Hudaýyň kontrabandaçysy Andreý Dogan Birinji bap Tüsse we guradylan çörek Men ilkinji gezek agaç çokaýlarymy aýagyma geýen wagtymda, Gollandiýada olary klompen diýip atlandyrýarlar. Başdan geçirmeler barada arzuw edip başlapdym. Men uruşda içalydym. Duşmanyň tylyna çenli baryp ýetipdim. Tikenekli demir siminiň aşagyndan süýrenip geçipdim. Depämden duşmanyň oklary sygyryp geçýärdi. Elbetde, meniň mähriban Witte atly obajygymda duşman esgerleri ýokdy. Şonuň üçinem biz biri-birimiziň garşymyza söweşýärdik. Biz oglanjyklar öz klanpenlerimizde uruşýardyk. Kim öz çokaýyna elini ýetirip ýetişmese, onuň depesinden agaç çokaý inýärdi. Men öz dostum bolan duşmanym Kesiň kellesinde öz çokaýymyň döwlen gününi ýadyma düşýär. Biz onuň maňlaýynda tüňňerip çykan çiş däl-de, zaýalanan aýakgap sebäpli gorkupdyk. Kes ikimiz jaýrylan klampeni bejermäge synanyşyp oturyşymyza, bolan urşy düýbünden unudypdyk. Ýöne beýle ussatlyk birnäçe ýyllaryň dowamynda çekilen zähmetiň netijesinde gazanylýar. Şol gün agşam käri boýunça demirçi ussa bolan kakam ädikçi bolmaly boldy. Şol gün kakam alty çagany eklemäge ýardam edýän mellegimizi suwarmak we ondaky haşal otlary otamak üçin ir bilen sagat bäşde turupdy. Soňra ol öz tigirinde Alkmaarda ýerleşýän demir ussahanasyna barmak üçin dört millik ýoly geçipdi. Ine-de şol gün agşam ol meniň mekdebe geýip gitmegim üçin agaç çokaýymy bejermäge oturdy. Ol haýallyk bilen çokaýyň daban tarapyndan simjagaz geçer ýaly deşikler ýasady. Ýüp hökmündäki simjagazlar çokaýyň ökjesi bilen burnuny berkidýärdi. Andreý, indikide seresap bol! diýip, kakam gaty ses bilen aýtdy. Kakamyň gulagy agyrrakdy. Şol sebäpli-de ol gürlände, gygyryp diýen ýaly gürleýärdi. Men oňa örän oňat düşünýärdim. Maşgalamyzda her bir zat agyr zähmet bilen gazanylýardy. Biziň obamyzda bir maşgala bardy. Bu maşgalanyň agzalary meniň oglanlyk hyýalymda maňa duşman bolup galypdy. Bu Wetstrleriň maşgalasydy. Men näme sebäpden Wetstrleri halamaýandygymy bilemokdym. Belki-de olaryň obada ilkinjiler bolup nemesleriň urşy hakda gürrüň gozganlygy üçindir. Bu mowzuk bolsa Wittede gaty bir meşhur däldi. Mundan başga-da olar injilçi wepaly mesihilerdiler. Olaryň Hudaý sizi penasynda saklasyn! Hudaýyň emri bilen diýip, ýygy-ýygydan gaýtalamalary meniň ýaly gizlin agent üçin ýerliksiz bolup eşidilýärdi. Şol sebäpli-de, olar meniň aňymda duşman bolup galypdylar. Ýadyma düşýär, bir gezek edil hanym Wetstra ojaga süýjüli nan salyp durka, men olaryň öýüniň äpişgesiniň ýanyndan geçip barýardym. Edil öýe girilýän gapynyň öňünde Diwara ýaplanyp goýlan täzeje äpişge aýnasyna gözüm düşdi. Aýnany gören badyma meniň kelläme bir pikir geldi. Indi-hä men hemişe ýylgyryp ýören Wetstranyň adaty gollandiýaly ýaly gaharynyň gelýänini synlap bilerin. Men aýnany aldym-da, örän seresaplylyk bilen front ýolundan duşmanyň tylyna tarap süýşüp ugradym. Obamyzyň ähli jaýlarynda bolşy ýaly, Wetstrleriň hem öýüniň samally üçegine merdiwan direlip goýlandy. Men öz klampellerimi çykardym-da, ýokaryk çykdym. Örän ýuwaşlyk bilen aýnany tutuşlygyna turbanyň agzyny berk ýapar ýaly edip goýdum. Soňra üçekden düşdüm. Köçäniň beýleki tarapyna geçip, nämeleriň boljagyny görmek üçin balyk satyjynyň arabasynyň aňyrsynda gizlendim. Elbetde, tüsse turba boýunça yzyna öýe girýärdi. Hanym Wetstra gykylyklap aşhana ylgap bardy-da, çalasynlyk bilen ojagy açdy we öňlügi bilen tüssäni kowup başlady. Jenap Wetstr ylgap köçä çykyp, turba tarap ýokary seretdi. Eger men süýjülikli Gollandiýa hekaýatyna garaşýan bolsam, Meniň lapym keç bolardy. Ýöne onuň howlugyp, merdiwan bilen ýokary galanyny görenimde welin, onuň ýüzüniň bolşy adatydy. Men howp salyjy duşmanyň üstünden meşhur ýeňiş gazanandygymy bellik etdim. Meniň ýene bir söýgüli duşmanym uly doganym Bendi. Beýleki uly doganlar ýaly, Ben hem zatlary alyş-çalyş etmekde örän ussatdy. Biziň üçekdäki umumy ýatak jaýymyzdaky onuň burçy bir mahal maňa we beýleki çagalara degişli bolan ajaýyp zatjagazlardan hemişe dolar durardy. Biz bolsa hiç wagt onuň bilen nämeleri alyş-çalyş edenimizi ýadymyza salyp bilmeýärdik. Onuň esasy baýlygy al reňkli doňuzjyk pul toplaýjydy. Ol ozallar biziň gyz doganymyz Martiniňkidi. Onuň üçin Ben burgomistriň berýän ownuk tabşyryklaryny ýerine ýetirip, ýa-da mekdebimiziň mugallymy hanym Mekleniň bagynda işläp gazanan pullaryny saklaýardy. Germaniýadan täzelikler ýygy-ýygydan gelip gowuşýardy. Ben meniň pikir hyýallarymda harby enjamlaryny öndürýän örän baý nemes bolup durýardy. Bir gezek ol nobatdaky gazanjyny etmäge ugranda, men onuň pul toplaýjysyny tekjeden aldym. Onuň deşigine pyçak sokdum-da, arkasyny aşak edip salladym. Mele köýnekli milletçi goragçylarynyň garşysyna gizlilikde geçirilen takmynan on bäş minutdan soň, men duşmanyň bir guldene golaý puluny aldym. Bu kyn bolmady. Gazananymy näme etmek meselesi has kyn boldy. Gulden 25 sente deňdi. Obadaky çaga üçin bu uly bir baýlykdy. Eger men şunça pul bilen dükana barsam, hökman bir topar soraglar ýüze çykar. Men näme etmelidigini bildim. Eger pullary tapdym diýsem nähili bolarka? Ertesi men mekdepde mugallymyň ýanyna bardym. Elimi uzadyp, Hanym Mekle, serediň, men näme tapdym diýdim. Hanym Mekle haýal dem aldy-da, Oho, bu puluň köpdügini, diýdi. Men muny özümde galdyrsam bolarmy? A sen bu puluň kimiňkidigini bilýärsiňmi? Hatda gynasalar-da, men hakykaty aýtmazdym. Ýok, hanym, men muny köçeden tapdym. Onda olary polisiýa äkitmeli, Andi. Ol ýerde olary näme etmelidigini aýdarlar. Polisiýa? Men bu barada pikir hem etmändirin. Şol günüň özünde gorky we tolgunmak bilen men pullary kanuny hem tertibi goraýjylara eltip berdim. Men şeýle bir gorkdum. Biziň bölümimiz edil gestapo ýaly bolup göründi. Maňa pullar nähilidir bir aýratyn dönüklik bilen ýalpyldap görünýän ýalydy. Nähili-de bolsa, meniň aýdanlaryma ynandylar. Sebäbi polisiýanyň başlygy bukjanyň ýüzüne meniň adymy ýazyp, pullary oňa saldy. Eger bir ýylyň dowamynda olara eýe çykmasa, maňa berjekdigini aýtdy. Şeýlelik bilen, her niçik-de bolsa, men bir ýyl geçenden soň, azyk dükanyna bardym. Şunlukda Ben hiç wagt öz pullaryny gözlemedem. Emma bu ýagdaý ähli oýny bozdy. Duşmanyň tylyndaky gozgalaň duýgusynyň deregine adaty ogurlyk hökmünde süýjüleri berýärdiler. Meniň pikirimçe, täsin başdangeçirmeler hakyndaky gutarnyksyz arzuwlarym haýsydyr bir derejede ejemiň radiosyndan gaçmak synanyşygy bolup durýardy. Ejem bütinleý maýyp diýen ýalydy. Ýürek agyrysy zerarly ol wagtynyň köp bölegini kürsüsinde geçirýärdi. Onuň ýeke-täk güýmenjesi radiody. Emma ol diňe bir gepleşigi, Amsterdamdan berilýän Injil radiogepleşigini diňleýärdi. Käwagtlar onda senalar ýaňlanardy, käwagtlar bolsa wagyz ederdiler. Maňa olar hemişe içgysgynç täsir ederdi. Ýöne ejeme beýle täsir etmeýärdi. Din onuň durmuşydy. Hatda Witteniň ölçegleri boýunça hem biz garypdyk. Biziň öýümiz bolsa obada iň kiçijek öýdi. Ýöne biziň işigimize yzy üzülmeýän gedaýlar, entäp ýören wagyz edijiler, sigallar gelýärdiler. Olar ejemiň stolunyň başynda hemişe hemmelere orun tapyljakdygyny bilýärdiler. Şeýle günlerde peýnir has ýuka kesilerdi. Çorba suw goşulardy. Ýöne myhman öz ýetdik paýyny alardy. Tygşytlylyk ejem üçin edil myhmansöýerlik ýaly wajypdy. Eýýäm dört ýaşymda men kartoşkanyň gabygyny örän ýukajyk edip arassalap bilýärdim. Ýedi ýaşym dolanda bu borç kiçijik doganym Korneliusa geçdi. Maňa bolsa has jogapkärli, köwüşleri ýalpyllaýança arassalamak işi tabşyryldy. Olar biziň her gün geýýän klampellerimiz däldi. Dynç günlerinde geýýän deri köwüşlerimizdi. Eger köwüşleriň jübüti on bäş ýyl gulluk etmezden sandan çyksa, onda bu ykdysady betbagtlyk hasaplanylýardy. Ejem köwüşleriň şeýle bir ýalpyldamalydygy, hatda olaryň ýalpyldysyndan wagyz edijiniň gözlerini açyp bilmeli däldigini aýdardy. Ejemiň agyr zatlary göterip bilmeýändigi üçin Ben her hepdede kir ýuwardy. Eşikleri kir ýuwulýan taňňyra salmalydy. Soňra olary ondan çykarmalydy. Sebäbi kir bir jübüt tegelekler hereketlendirip ýuwulýardy. Bu tilsimat täzeligi öýümiziň guwanjydy. Biz nobat boýunça el tutarda Beni çalşardyk. Ony ellerimiz ýadaýança öňe-yza hereketlendirerdik. Hiç zat etmeýän ýeke-täk adam maşgala agzasy uly doganym Bastiandy. Ol Benden iki ýaş, menden bolsa alty ýaş uludy. Basa hiç wagt hiç hili iş öwretmeýärdiler. Ol uzakly günläp ýoluň gyrasyndaky agajyň aşagynda obanyň ýaşaýjylarynyň geçişini synlap durardy. Witte daragtlara garyp toprakda ösen wýaz agaçlary bilen tanalýardy. Her öýüň ýanynda wýaz agajy ösýärdi. Olaryň şahalary biri-biri bilen çolaşyp, ýoluň üstünde ýaşyl zolagy döredýärdiler. Näme üçindir Bas hiç wagt biziň wýaz agajymyzyň aşagynda durmaýardy. Ol özüne ýoluň aşak ýüzündäki üçünji agajy saýlap aldy we uzak günläp, tä biziň birimiz ony agşamlyk naharyna çagyrýançak, şol ýerde galýardy. Meniň pikirimçe, ejemden soň, dünýede hemmeden artyk Basy gowy görýärdim. Haçanda oba adamlary onuň gapdalyndan geçenlerinde, onuň ýüzündäki täsin, utanjaň ýylgyryşy görmek üçin, adatça oňa, Oho, Bas! diýip ýüzlenýärdiler. Ol köp ýyllaryň dowamynda bu sözleri ýygy-ýygydan eşidip gezdi. Soňlar bolsa, bu sözleri onuň özi gaýtalap başlady. Bu sözler onuň aýdyp bilýän ýeke-täk sözleridi. Emma Bas gürläp bilmese-de, hatda özbaşdak geýnip bilmese-de, onda bir üýtgeşik täsin zehin bardy. Otuzynjy ýyllarda köp gollandlaryň öýlerinde bolşy ýaly, biziň kiçijik myhman otagymyzda-da kiçijik organ saz guraly durardy. Maşgalada diňe kakam notalary okap bilýärdi. Ol agşamlaryna kiçijik oturgyçda oturyp, saz guralynyň aýak basgyjyna basyp, senalaryň gadymky ýygyndysyndan saz saýlardy. Galanlarymyz bolsa aýdym aýdardyk. Basdan başga hemmämiz hiňlenerdik. Kakam saz çalyp başlan badyna, Bas ýere özüni oklap, organyň aşagyna sümülerdi-de, kakamyň aýaklarynyň ýanyna togalanyp, saz guralyna berk gysylardy. Elbetde, kakam gödek we ýalňyşlar bilen saz çalardy. Bu onuň diňe saz eşitmeýänliginden däl-de, eýsem uzak ýyllaryň dowamynda çekiç bilen sandalda işlemegi sebäpli barmaklarynyň çişik we emelsiz bolmagyndandy. Käwagtlar ol bir agşamyň dowamynda saz guralyndan näçe nädogry notalary çalşy ýaly, şonça-da dogry notalary hem çalýardy. Ýöne bas üçin parhy ýokdy. Ol titreýän agaja şeýle bir gysylýardy we Onuň ýüzünde beýan edip bolmajak guwanç görnerdi. Ol ýatan ýerinden kakamyň haýsy klawişi kakanyny görüp bilmeýärdi. Bas birden turardy we kakamyň egnine ýuwaşlyk bilen elini goýardy. Oho, Bas! Oho, Bas! diýip gaýtalardy. Şonda kakam ýerinden turardy. Bas bolsa onuň ýerine oturgyja geçerdi. Ol kakam ýaly ýygynda güýmenip başlardy. Sahypalaryny agdarardy. Ýöne kitapça köplenç başaşaklaýyn durardy. Şonda ol ýygyndynyň sahypasyna seredip, edil kakam ýaly saz çalyp başlardy. Ol kakamyň şol agşam çalan aýdymlarynyň sazlaryny başyndan. tä soňuna çenli gaýtalap çalardy. Ýöne edil kakamyňky ýaly bolmaýardy. Ynamsyz, tagaşyksyz we ýasama çykmaýardy. Bas ýalňyşsyz we şeýle owadan çalýardy welin, hatda adamlar köçede ol sazy diňlemek üçin saklanýardylar. Tomusda agşamlaryna gapy açyk duranda, öýümiziň ýanyna adam bary ýygnanardy we köp diňleýjileriň ýaňagyndan göz ýaşlary akardy. Çünki bas saz çalanda, organyň başynda perişde oturan ýalydy. Elbetde, ybadathana barmak her hepdäniň uly wakasydy. Witte polderleriň üstünde gollandiýalaryň birnäçe nesilleriniň dowamynda derýadan söweşip alan kenar ýaka çäklerinde durdy. Şol sebäpli-de, biziň obamyz polderleriň üstündäki ähli oba ýaly bendiň ugrunda ýerleşendi. Bizde bendiň ýokarsy bilen günortadan demirgazyga uzap gidýän ýekeje köçe bardy. Jaýlaryň hemmesi diýen ýaly suwdan ýokarda ýerleşýän depejiklerden ybarat bolan adalarda durdular. Her bir jaý zeý akabasynyň üstünden geçýän kiçijik köpri arkaly ýol bilen birleşýärdi. Köçäniň soňunyň iki tarapynda-da iň beýik depeleriň üstünde iki sany ybadathana ýerleşýärdi. Ispanlaryň basybalyjylykly hereketleriniň döwründen bäri Gollandiýada katolikler bilen protestantlaryň arasynda öňki ýaly biraz dartgynlylyk bardy. Iş hepdesiniň dowamynda balyk söwdasyny ediji ownuk demir harytlary dükanjygynyň eýesi bilen rahat gürleşip gezýär. Emma dynç güni Balyk söwdasyny ediji öz maşgalasy bilen obanyň demirgazyk tarapyndaky rimlileriň katolik ybadathanasyna tarap ugraýar. Şol bir wagtyň özünde ownuk demir harytlary dükanjygynyň eýesi maşgalasy bilen günorta tarapa protestantlaryň ybadathanasyna ugraýar. Ýol ugrunda olar biri-birlerine, hatda kellelerini yrap hem salamlaşmaýardylar. Biziň maşgalamyz öz protestant däp-dessurlaryna örän guwanýardy. Meniň pikirimçe, kakam biziň jaýymyzyň obanyň demirgazyk böleginiň soňunda ýerleşýändigine örän guwanýan ýalydy. Sebäbi bütin köçäniň uzynlygy obanyň dogry ugur boýunça hereket edýändigini görkezýärdi. Kakamyň kerligi sebäpli, biz hemişe ybadathananyň birinji hatarynda oturardyk. Ýöne ol hatar biziň maşgalamyz üçin örän gysgady. Maňa hemişe ejem bilen kakamy we beýleki çagalary öňe goýberip, olardan galyp yzda gezmek başardýardy. Soňra men yzky hatarlara ýer tapmaga gidýärdim. Adatça men ol ýeri ybadathanadan mümkin boldugyça daşda tapýardym. Gyşda men doňan ýodada agaç klampenlerimde typyp oýnardym. Tomusda bolsa, Hudaýa ybadat edilýän wagty men meýdanda şeýle bir rahat oturardym, hatda gargalar meniň egnime gonup, gulagymy biraz çokalardylar. Nähilidir bir geň duýgy maňa mydama Hudaýa ybadat etmegiň haçan tamamlanýandygyny takyk aýdardy. Menem edil wagtynda, ilkinji ejir çekijileriň ybadathananyň jaýyndan çykyp başlan pursaty, ybadathananyň eýwançasyna sümülip girmäge ýetişerdim. Men entek bir gezegem ýoklugymy bilmeýän wagyz edijiniň gapdalynda durardym. Men ybadathana gelenleriň gürrüňini diňlärdim. Şeýlelik bilen men mowzukdyr mazmuny, käwagtlar bolsa ybadatyň düýp manysyny-da bilerdim. Bu aňtaw meniň üçin aýratyn wajypdy. Sebäbi men onsuz bu başdan geçirmäniň esasy bölümine hötde gelip bilmezdim. Gollandiýada ybadathanadan soň öýler boýunça ýygnanyşmak adaty bardy. Şeýle ýygnanyşmalar üç sany esasy bölekleri öz içine alardy. Ol ýerde kofe içilerdi, uzyn çilim çekilerdi we ybadat barada takyk ara alnyp maslahatlaşylardy. Obamyzyň erkek adamlarynyň şunuň ýaly uzyn, gara çilimi diňe hepdede bir gezek çekmeklige mümkinçilikleri bardy. Her dynç güni olaryň aýallary ajy gara kofäni taýýarlanlarynda, olar çilimlerini çykaryp, uly dabara bilen çekerdiler. Heniz şu güne çenli men kofäniň we çilimiň ysyny alanymda, ýüregim has güýçli urup başlaýar. Bu ys mende. Ybadat wagty meni ybadathanada boldy diýip hasap edýän ene-atamy bu gezegem aldap bilermikäm diýen duýgy bilen baglylykda gorky we gaharjaňlyk garyşyp gidýän duýgulary döredýärdi. Meniň ýadymda galyşy ýaly, wagyz ediji geçen aýda Lukanyň Hoş Habaryndaky üçünji bap on altynjy aýat bir mowzuk barada gürrüň beripdi diýip, men nygtardym. Munuň beýle däldigini men örän oňat bilýärdim. Şeýle etmek bilen men çopanymyzyň şu gün nämäni wagyz edendiginiň ýadymdadygyny gatnaşýanlara bildirmek isleýärdim. Ýa-da, Ol bu gün syýasatçylar barada oňat gürrüň berdi diýip, gürrüňiň bir bölegini ýat tutup galanymdan peýdalanyp, gürrüňe başlardym. Burgomistr gaty gaharlanar diýip pikir edýärin. Bu tilsim gaty gowy peýda bererdi. Häzir men şol ýaşda ybadathana seýrek gidýänligimi ýatlanymda, utanjymdan gyzarýaryn. Emma men ynanjaň we ýukaýürek maşgalamyň özüm barada hiç hili müňkürlik etmändigini ýatlanymda welin has-da gyzarýaryn. 1939-njy ýylda Germaniýanyň hakykatdan-da birnäçe ýurtlary basyp almaga hyýallanýanyna we Gollandiýa girende, Westerleriň hem maşgalasynyň düşünendigini bütin dünýä gördi. Biziň öýümizde bu barada seýrek gürrüň edilýärdi. Bas keseldi. Lukman onuň inçekesel bilen keselländigini aýtdy. Kakam ejem bilen myhman jaýyndaky düşege geçdiler. Uzak aýlaryň dowamynda Bas olaryň kiçijik ýatak jaýynda ýatdy. Ol üznüksiz üsgürýärdi. Onuň bedeni şeýle bir gurady welin, krowatda diňe onuň derisi we süňkleri galypdy. Onuň ejir çekmesi özüni nähili duýýandygyny aýdyp bilmezlik derejesine çenli çuňlaşypdy. Bir gezek edil on bir ýaşym dolan gününi bellänimizden soň, Ejem aşhanada güýmenip ýörkä, onuň otagyna baranym ýadyma düşýär. Ol ýere girmek örän berk gadagan edilipdi, sebäbi onuň keseli ýokançdy. Emma men hut şony-da isleýärdim. Eger Bas öläýse, meniňem ölesim gelýärdi. Men onuň ýatan düşegine özüm oklap, onuň dodaklaryndan ogşadym. Bas 1939-njy ýylyň iýul aýynda aradan çykdy. Men bolsam hemişekiler ýaly sagdyndym. Meniň üçin Hudaý özümi iki gezek aldan ýalydy. Iki aýdan soň, sentýabr aýynda hökümet ählumumy çagyryşy yglan etdi. Ilkinji gezek ejem öz radiosyny täzelikleriň tolkunyna düzdi. Biz radionyň sesini has batlandyrdyk. Emma kakam şonda-da eşitmeýärdi. Şonda meniň kiçi uýam Geltje kakamyň ýanynda oturyp, oňa iň wajyp habarlary gygyryp düşündirýärdi. Ätiýaçda saklanylýan ähli bölümler işjeňleşdirildi, kaka. Ähli hususy awtoulaglar häkimiýet tarapyndan mejbury ýagdaýda alyndy. Agşama çenli ýollarda dykyllar döredi. Bu gutarnyksyz dykyllar nemesleriň biziň çäklerimize girmezinden öň soňky aýlaryň häsiýetli wakalaryna öwrüldi. Gollandiýanyň ähli awtoulaglary ýola düşdüler. Günorta näçe maşyn giden bolsa, şonça maşynam demirgazyk tarapa ymtylýardy. Haýsy tarapdan çozuşyň boljakdygyny hiç kim bilmeýärdi. Ýöne hemmeler başardygyça çaltlyk bilen gitmäge çalyşýardylar. Men her gün diýen ýaly, ganar dek jalbarly, sürtülip giden köýnekli bir mahallar basyň durýan agajynyň aşagynda durardym we bolup geçýän zatlara syn ederdim. Hiç kimde biri-biri bilen gürleşmäge isleg ýokdy. Diňe jenap Wetstranyň hemmämiziň bilýän zatlarymyz barada dil ýarmaga gaýraty çatan ýalydy. Şol wagtlar meni olaryň maşgalasy näme üçin özüne çekýändigine düşünmeýärin. Ýöne men olaryň äpişgesiniň ýanyndan ýygy-ýygydan geçýärdim. Gündiziňiz haýyrly, Andreý. Gündiziňiz haýyrly bolsun, hanym Wetstra. Ejeň tabşyrygy boýunça barýarmyň? Me, güýç geler ýaly şu kökejikleri iýäý. Ol kökejikli gaby alyp, äpişgäniň ýanyna getirdi. Jenap Wetstra Aşhanadaky stoluň aňyrsyndan seretdi. Bu kiçijik Andreými? Çagyryşa tomaşa etmek isleýärmiň? Hawa, jenap. Haýsydyr bir sebäbe görä, Men kökejikleri arkamda gizledim. Andreý, her gün agşam ýurdumyz üçin dileg et. Bize öňde kyn günler garaşýar. Bolýar, jenap. Biz uçarlara we tanklara garşy öz gorkymyz bilen nämeler edip bileris? Hawa, jenap. Olar bu ýerlere gelerler, Andreý. Öz polat papaklarynda ulumsylyk we ýigrenç bilen gelerler. Biz bolsa diňe dileg edip bilýäris. Jenap Wetstra äpişgäniň ýanyna geldi we onuň öňüne ýaplandy. Sen dileg etdiňmi, Andreý? Biziň etmeli işlerimizi ýerine ýetirmäge gaýratymyzyň bolmagy we borçlarymyzy ýerine ýetirip, ahyryna çenli durmagymyz üçin dileg et. Sen muny edermiň, Andreý? Hawa, jenap. Berekella. Jenap Wetstra otaga dolanyp geldi. Bar, ejeňiň aýdan ýerine ylga. Ýöne men yzyma öwrülip, köçe boýunça ugrajak bolanymda, jenap Westra meni ýene yzyma çagyrdy. Öz kökejigiňi iý. Bilýärin, biziň pejimiz hakykatdan-da käwagtlar örän tüsseleýär. Ýöne indi ol äpişgä täze aýna oturdanymdan bäri kadaly işleýär. Şol gün agşam üçekdäki düşegimde ýatyrkam, men jenap Wetstra barada pikirlendim. Diýmek, ol peç barada bilýän eken. Ýöne ol obamyzyň islendik ýaşulusynyň bolşy ýaly, kakama hiç zat aýtmandyr. Näme üçinligi örän geň. Şeýle-de näme üçin ol meniň dileg etmegimi soranlygyny bilmek meniň üçin örän gyzyklydy. Meniň dileglerimiň peýdasy näme? Hudaý olary eşitmez. Eger nemesler hakykatdanam gelseler, dileglere görä has güýçlüräk zat ederdim. Men ýeke özümiň duşmanyň garşysyna etjek gahrymançylyklarymyň arzuwynda uka gitdim. Aprel aýyna golaý Wittäni biziň gündogar tarapymyzdaky obalardan gelen bosgunlar doldurdylar. Gollandiýa nemes goşunlarynyň çozuşyny saklamak üçin öz ýaplaryny bombalaýardy. Deňiz ýakalaryndan asyrlar boýy garyşma-garyş söweşip alan ýerlerini bilkastlaýyn suwa basdyrýardy. Biziň kiçijik öýümizden başga ähli öýlerde suw alan ýerlerden gelen bosgunlar ýaşaýardy. Ejemiň çorba bişirýän gazany bolsa gije-gündiziň dowamynda gaýnap durdy. Elbetde, nemesler gury ýeriň üsti bilen gelmediler. 1940-njy ýylyň onunjy maýynda ilkinji uçarlar Witteniň üstünden uçup geçdiler. Biz bütin gijäni myhmanhanada topbak bolup, gyslyşyp oturyp geçdirdik. Hiç kimiň ukusy tutmaýardy. Ertesi uzakly gün biziň depämizden uçarlar uçup geçdiler. Biz olaryň obamyzdan dört menzil uzaklykdaky harby aerodromy bombalap partladanlaryny eşitdik. Meniň 12 ýaşym dolup, doglan günüm gelip ýetdi. Ýöne muňa hiç kimiň eli ýeter ýaly däldi. Soňra nemesler Rotterdamy bombalap başladylar. Hilwersumdaky radiogepleşigi alyp baryjy ählumumy çagyryşyň başlanandan bäri habarlary okap durşuna aglaýardy. Rotterdam ýer bilen ýegsan edildi. Bary-ýogy bir sagadyň dowamynda şäher ýok edildi. Bu bir ýyldyrym çaltlygyndaky uruşdy. Ertesi Gollandiýa doly boýun egdirildi. Birnäçe günden soň Wittä polisiýa ulagynda kiçijik semiz leýtenant geldi we burgomistriň öýünde ýerleşdi. Onuň ýanynda esasy bölegi gartaşan adamlardan bolan nemes esgerleriniň topary bardy. Witte karargähiň öňdebaryjy goşunlaryny girizer ýaly wajyp bir ilatly ýer däldi. Meniň garşylyk görkezmek hakdaky hyýallarym birnäçe wagtlap hakykata öwrüldi. Ýary gijeden soň sagat iki bolanda men ýygy-ýygydan üçekdäki merdiwan bilen ýuwaşja aşak düşýärdim. Ejemiň meni eşidýänini bilýärdim. Sebäbi ýanyndan geçenimde, onuň bir sydyrgyn dem alşynyň arasy üzülýärdi. Ol ertesi irden az mukdarda paýlanylýan gymmatly gandymyza näme bolanlygyny soramaýardy. Leýtenantyň ulagynyň näsaz işläp başlanyna hemmeler geň galdylar. Onuň otlaýjy guraly işlemeýärdi. Onuň motoryny işletmek mümkin däldi. Käbirleri onuň ýangyç gabyndan gant tapylypdyr diýse, beýleki birleri muňa ynanmaýardy. Şäherlerde oba hojalyk etraplaryna garanda iýmitler has çalt gutardy. Öz çagalyk urşumda men bu hakykaty hem ulandym. Bir gezek urşuň birinji ýylynda yssy günleriň birinde torbamy kelemden we pomidordan dolduryp, Alkmara çenli dört menzil ýoly geçdim. Ol ýerde dükanda uruşdan öňki gümpüllewaçlar galypdy. Men bolsa dükanyň eýesine gök önümleriň gerekdigini bilýärdim. Men başardygymça onuň bilen söwdalaşdym. Netijede torbamy gümpüllewaçlardan doldurdym we üstüni güller bilen ýapdym. Men gülleri ýörite şol maksat bilen getiripdim. Dükanyň eýesi sesini çykarman meni synlap durdy. Soňra ol birden erjellik bilen tekjäniň aşagyna girdi-de, ullakan oýunjak bombany çykardy. Mende başga gök önüm ýok. Sen gowusy komendant sagady başlanýança öýüňize gaýt. Şol gije Witýada üçegiň pollary ýene-de jygyllady. Ýene-de ejem dem alşyny gizledi. Men ýuwaşlyk bilen garaňky gijä siňip gitdim. Iki esger garawullar köçe bilen öýümize golaýlaşýardy. Olar her bir jaýy ýörite çyra bilen ýagtylandyrýardylar. Ýakynlaşýan aýak seslerini eşidip, men diwara ýaplandym we doňup durdum. Esgerler ýanymdan geçen badyna, öýümiz bilen ýoly birikdirýän köprüjikden çaltlyk bilen geçdim-de, esgerleriň ugrunyň garşysynda ýerleşýän burgomistriň jaýyna ylgadym. Garawul köçäniň ters tarapynda durka, men leýtenantyň jaýynyň gapysynyň öňünde uly bombany aňsatlyk bilen ýaryp biljekdim. Ýöne men gyzyklyrak bir zat isleýärdim. Men obada iň oňat ylgaýanlaryň biridim. Garry esgerleri yzymdan ylgadyp bilsem, maňa täsin boljak ýalydy. Men olary elliden geçendir öýtmeýärdim, emma olar maňa düýbünden tapdan düşen ýaly bolup görünýärdiler. Şonuň üçin men garawul gelýänçä garaşdym. Olar öz karargähine ýeten badyna, men motorymy işletdim-de, gaçmak bilen boldum. Dur! Maňa çyrany tutdular. Men tüpeňiň çakmagynyň gaýtarylanyny eşitdim. Men düýbünden tüpeň barada oýlanmandyryn. Men edil towşan ýaly egri-bury çalasyn ylgadym. Soňra meniň goýup gaýdan oýunjak bombam partlady. Şol wagtyň özünde partlama esgerleriň ünsüni özüne çekdi. Garaňkyda öňümden çykan birinji köprüjikden okdurylyp geçdim-de, mellege ylgap girip, kelem kelleleriniň arasynda ýüzin ýatdym. Olar nemes dilinde gödek käýinişip, meni bir sagada golaý bizar bolýançalar gözlediler. Bu üstünlige ruhlanyp, men gümpüllewaçlary gündizem partladyp başladym. Bir gezek men gaçybatalgandan çykan badyma esgerlere gabat geldim. Gaçmak meniň günäkärligimi tassyklardy. Emma ellerimde has ynandyryjy subutnamalar, çep elimde gümpüllewaç gysylyp duran bolsa, sagymda otluçöp bardy. Sen hany bäri gel? Sandyrap duran elim gümpüllewajy gysyp durdy. Ony jübime dykmaga gorkdum. Sebäbi olar ilkinji nobatda jübimi barlarlar. Sen gümpüllewajy ýardyňmy? Gümpülewaç, Ýok, jenap. Gümpülewajy we otluçöpi gysyp duran ellerim bilen hamala olaryň meni barlamagyny isleýän dek, penjegimiň syýyny serpip açyp goýberdim. Esger giň jalbarymdan başlap, papagyma çenli ymykly barlady. Ol ýigrenç bilen aňyrsyna öwrülende, elimde duran gümpüllewaç derden ýaňa öl bolupdy. Wagtyň geçmegi bilen meni bu oýunlaram irizdi. Goňşy obalarda ýesirleri hatara goýup atýardylar. Öýlerini bolsa bütinleý otlaýardylar. Ol ýerde hakyky garşylyk görkezmeler ösýärdi we has giň gerim alýardy. Nemesler bilen oýun etmegiň gülkünç dälligi aýan boldy. Bütin Gollandiýa boýunça onderdükersleriň, asyl manysy suwuň aşagynda gezijiler, ýagny gaçgaklaryň sany köpelýärdi. Olar Germaniýa mejbury işe berilmeginden sypmak maksady bilen, basybalyjylardan gizlenip ýören ýetginjeklerdir erkek adamlardy. Uruş başlananda Ben 16 ýaşyndady. Ol urşuň birinji aýynda Ýermeýalo golaý fermada gaçybatalga tutundy. Bäş ýylyň dowamynda biz ol barada hiç zat eşitmedik. Radiosy bar adamlar täze häkimiýetiň öňünde jenaýatkärler hasaplanýardy. Biz ejemiň baýlygyny üçegiň aşagyndaky darajyk deşikde gizläp goýduk. Biz ol ýerde öz ene dilimizde Londondan berilýän täzelikleri diňlemek üçin ýeke-ýekeden baryp durýardyk. Birnäçe wagtdan soň Gollandiýanyň demir ýolçulary iş taşlaýyş yglan etdi. Biz ol deşige demir ýol işgärlerini eltmegi-de başardyk. Elbetde, bizde mydama ýewreýler hem bolýardy. Olar golaýymyzdan kenar ýakasyna geçende, biz olary gijelerine şol ýerde gizlärdik. Nemesleriň adam güýçlerine islegi has artýardy. Basybalyjy goşunlar Witteden gidýärdiler. Ýöne biziň kynçylyklarymyz munuň bilen gutarmady. Gabawlar başlandy. Gijäniň ýa-da gündiziň islendik wagtynda obada birden ýük ulaglary peýda bolýardy. Olar köçäniň iki tarapyny-da ýapyp, esgerleriň topary öýme-öý aýlanyp işe ýarar ýaly erkek adamlary gözleýärdiler. Bir gezek nemesleriň nobatdaky gelen gezegi, heniz 13 ýaşym dolmanka, men diri galan adamlar we ýetginjekler bilen gaçyp gitdim. Biz ekin meýdanlaryndan egilip geçip, ýaplardan böküp demir ýoluň aňyrsyndaky batgalyga tarap gaçdyk. Kanalyň üstünden geçýän demir ýol köprüsi örän belentdi. Biziň ol ýerden görünmegimiz mümkindi. Şol sebäpli-de biz demir ýol köprüsiniň aşagyndan geçýän ýabyň içi bilen gitmeli bolduk. Biz bütinleý ezilipdik. Sowukdan ýaňa titreýärdik we demimiz demimize ýetmeýärdi. Urşuň ahyryna biziň hatarymyza hatda kiçijik Kornelius we gulagy agyr kakamyz hem goşuldylar. Gabawlaryň aralygyndaky döwürde Durmuş diri galmak üçin göreşe öwrüldi. Diňe elektrik togy nemesler üçin elýeterlidi. Elektriksiz suw çykaryjylar işlemeýärdi. Ýagynyň suwy ýaplarda saklanyp, zeýläp galypdy. Biz öýlerde ýagly çyralary ulanýardyk. Ýagy bolsa kelemiň tohumyndan sykyp alýardyk. Kömür ýokdy. Şonuň üçin Wittede hemmeleriň gowy görýän wýaz agaçlaryny çapyp başladylar. Basyň aşagynda durmagy gowy görýän agajyny urşuň ikinji ýylynda çapdylar. Ýöne sowukdanam, esgerlerdenem beter esasy duşman açlykdy. Biz mydama tükeniksiz ejir çekdiriji açdyk. Ýygnanan hasylyň hemmesini uruş üçin alyp gidýärdiler. Kakam hemişekisi ýaly gök önümleri ýetişdirýärdi. Ýöne hasylyň köp bölegini nemisler alýardy. Birnäçe ýylyň dowamynda alty adamdan ybarat bolan maşgalamyz iki adamyň iýmit paýyna ýaşady. Ilki bilen biz bu iýmit paýymyzyň üstüni bagymyzdaky çigildemleriň kökleri bilen doldurýardyk. Olary kartoşka hökmünde iýerdik. Ejem özüni iýýän adam edip görkezýärdi. Gijelerine ol özüniň azajyk paýyny bize bermek üçin bölüşdirýänini ýygy-ýygydan görýärdim. Basyň bu gülleri görmän gidenligi oňa teselli berýän zatlaryň biridi. Bas hiç wagt aşgazandaky ejir beriji agyra, sowuk ojaga, daragtsyz köçelere düşünip bilmezdi. Ynha bir gün ejem düşekden turmagyny bes etdi. Eger uruş basym gutarmasa, biz ejemiň öljekdigini bilýärdik. Ýöne 1945-nji ýylyň baharynda nemisler gitdiler. Olaryň deregine Gollandiýa, kanadalylar geldiler. Adamlar begençden ýaňa aglap, köçelere çykyp durdular. Men olaryň ýanynda ýokdum. Men bäş menzil ýoly ylgap geçip, kanadalylaryň bolýan ýerine bardym. Ol ýerde guradylan çörekli kiçiräk haltajygy sorap aldym. Çörek. Bu edil ýaşaýyş çöregidi. Men ony öýümize Iýmit, iýmit, iýmit diýip gygyryp getirdim. Ejem guradylan çöregi çeýnände, Hudaýa minnetdarlyk gözýaşy çöken ýaňaklaryndaky çuň ýygyrtlaryň üsti bilen syrygyp gitdi. Uruş gutardy. Ikinji bap. Sary sypal şlýapa. Bir gezek 1945-nji ýylyň tomus günleriniň birinde uruş gutarandan birnäçe aý geçenden soňra Men öýe gaýdyp geldim. Kiçijik uýam Geltiýa kakamyň meni göresiniň gelýändigini aýtdy. Ol bagda diýdi. Men garaňky aşhananyň içinden geçip, kelem ekilen mellege bardym. Meniň gözlerim günüň şöhlesine gamaşýardy. Kakamyň eli kätmenlidi. Aýaklary klampellidi we ol kelemleriň üstünde eglip, howlukman erjellik bilen haşal otlary goparyp aýyrýardy. Men onuň golaýyna öň tarapyndan baryp, Kaka, sen meni çagyrdyňmy? diýip, batly gygyrdym. Kakam haýallyk bilen bilini ýazdy. Sen 17 ýaşyňda, Andreý. Men gürrüňiň näme barada gitjekdigini şo bada düşündim. Hawa, kaka. Sen öz durmuşyňy nähili gurnamakçy bolýarsyň? Kakamyň şeýle gygyryp gürleýändigi üçin özümi oňaýsyz duýýardym. Men hem oňa jogap berenimde sesimi gataltmaga mejbur bolýardym. Bilemok, kaka. Häzir ol näme üçin maňa demirçi ussa bolmagyň ýaramaýanyny sorar. Edil meniň aýdyşym ýaly hem boldy. Indi ol näme üçin meniň awtoulaglary abatlamagy öwrenmegimi taşlanym hakynda sorar. Ol bu barada hem sorady. Men tutuş Wittanyň onuň berýän soraglaryny eşidýänini bilýärdim we ony kanagatlandyrmak isläp, özümiň soraglara gyýtak we ikuçly jogap berýändigimi hem eşidýänini bilýärdim. Andreý, saňa hünär saýlap almagyň wagty geldi. Güýzde men seniň gelen kararyňa garaşýaryn. Kakam ýene-de öz kätmeni bilen aşak eglip, işini dowam etdirdi. Men gürrüňiň tamamlanandygyna düşündim. Öz ykbalymy çözmegim üçin iki aý wagt galdy. Emma men näme isleýänimi bilýärdim. Men adaty durmuş bilen çäklenmeýän durmuşy isleýärdim. Men başdangeçirmeleri isleýärdim. Men Witteden gitmegi, hemişe yzlaryna garamaga öwrenen adamlary terk etmegi arzuw edýärdim. Ýöne men geljegimiň şowly däldigini şeýle hem bilýärdim. Nemesler men altynjy synpda okaýarkam gelipdiler. Olar mekdebiň jaýyny basyp aldylar we şunuň bilen meniň bilimli bolup ýetişmegimiň soňuna nokat goýupdylar. Mende ýekeje çykalga galypdy. Bu hem öýden gaçmakdy. Şol gün men aýak ýalaňaç ýapdan ylgap geçdim we fermerleriň gatnaýan kiçijik ýodajygyndan ylgap gitdim. 5 mil geçenimden soň, men şeýle bir gyzdym we derledim. Men hatda feýerwerk satyn alýan şäherimiň deňinden hem ylgap geçdim. Şondan soň meniň aňym durlandy we oňat pikirlenip başladym. Men obamyza alyp barýan depäniň üstüne özümiň jogap bermeli pursatymyň ýakynlaşýandygy baradaky duýgular bilen çykdym. Gazetlerde hemişe boýun egdirilen ýerlerde bolýan gozgalaňlar barada ýazýardylar. Ahyrsoňy men şeýle karara geldim. Ýaňy-ýakynda ýaponlardan azat bolan Gollandiýanyň Gündogar Hindistany indi Gollandiýadan garaşsyzlygy almaklyga ymtylýardy. Her gün bize bu boýun egdirilen ýerleriň Gollandiýanyň ýeridigi, ýagny 300 ýyl mundan öň onuňky bolandygy barada ýatladýardylar. Näme üçin biziň goşunlarymyz olary Gollandiýanyň täjine gaýdyp bermeli dälmişin? Näme üçin ýok? Şol agşam men öýdäkilere özümiň näme bilen meşgullanjakdygym barada yglan etdim. Andi, näme? diýip, Marti sorady. Men goşuna giderin. Ejem bir hili demini saklady. Andreý, ol örän köp goşulary görüpdi. Biz indi hemişe ölüm, öldürmek barada pikirlenip gezmeli bolarysmy? Ýöne kakam we doganlarym bu hakynda başga pikirdediler. Indiki hepdede men kakamdan tigrini aldym we Amsterdamdaky goşuna iberilýän nokada tarap ugradym. Gijä çenli men ruhdan düşen we lapykeç ýagdaýda öýe gaýdyp bardym. Goşuna diňe şu ýylda 18 ýaşlary dolýan 17 ýaşly ýetginjekleri alýan ekenler. Men bolsa diňe 1946-njy ýylyň maý aýynda 18 ýaşaýardym. Ýanwar aýynda men ýene-de goşuna iberilýän nokada bardym. Bu gezek olar meni kabul etdiler. Örän basym men Wittede täze eşikde gezelenje çykdym. Jalbarymyň kiçiräk, mundirimiň bolsa örän ullakan bolýany maňa bildirmeýärdi. Umuman aýdanda men sypatym bir hili gelşiksiz görünýärdi. Ýöne meniň koloniýany şa aýala gaýdyp beresim gelýärdi. We mundan başga-da, meniň ähli ýerde ýaýran kommunistleriň we birnäçe nejis, kirli rewolýusiýaçylaryň hakyndan çykasym gelýärdi. Bu iki sany söz bir-birine şeýle bir baglaşykdy. Meniň kararyma hiç hili jogap bermedik ýeke-täk adamlar bu Wetstralardy. Men olaryň öýleriniň ýanyndan ulumsylyk bilen ýöräp geçdim. Salam, Andi. Ertiriňiz haýyr, jenap Wetstra. Ejeň bilen kakaň nähili? Eýse ol meniň egnimdäki eşigimi görmeýärmikä? Men esger kemerimdäki ildirgiçde günüň şöhleleri serpiger ýaly edip eýläme öwrüldim. Ahyrsoňy men ýaryldym. Bilýärsiňizmi, men goşun gullugyna gitdim. Men Gündogar Hindistana tarap ugraýaryn. Jenap Wetstra edil meni oňat gözden geçirmek isleýän ýaly arkan gaýyşdy. Hawa, görýärin. Şeýlelik bilen sen başdan geçirmeleriň yzyndan barýarsyň-da. Men seniň üçin dileg ederin, Andreý. Men seniň başdan geçirmeleriň özüňe ýaramagy üçin dileg ederin. Men oňa uly geňgalyjylyk bilen seredip durdum. Ol meniň göwnüme ýarajak başdan geçirmeler diýip nämeler göz öňünde tutýarka? Witteden hemme taraplara uzalyp gidýän tekiz we ýürek gysdyryjy ugurlara we bu obanyň uzaga çeken düýşüne garanda, maňa islendik başdan geçirmeler ýarardy. Şeýlelik bilen men öýümizden gitdim. Men onuň bilen diňe bir fiziki tarapdan däl-de, Eýsem, emosional taýdan hem hoşlaşdym. Men başlangyç taýýarlyklar geçirilýän wagtynda örän başarjaňlyk bilen zähmet çekýärdim. Durmuşymda ilkinji gezek özümiň göwnüme ýaraýan pişe bilen meşgullanýandygym hakyndaky duýgyny başdan geçirdim. Maňa uly adam ýaly garaýyşlary şeýle bir meniň göwnüme ýaraýardy. Taýýarlyklaryň bir bölegi Gorkum diýen şäherde geçýärdi. Her dynç güni men ybadathana barýardym. Men ol ýere gullugy diňlemek üçin däl-de, gulluk tamamlanandan soň, nahar edinmeklik arzuwy bilen gatnaýardym. Maňa özümiň Indoneziýa ugradylmagym üçin ýörite diwersion desantçylaryň toparyna bellenendigim barada gürrüň bermek örän ýaraýardy. Birnäçe hepde geçenden soň, men duşman bilen ýüzbe-ýüz duraryn, diýip, men edil teatrda oturan ýaly oturyşda oturyp we yzyma gaýşaryp, özümiň dynç gününde çekýän çilimimi çykaryp, gürrüň berýärdim. Soňra hojaýynlaryň ýüzüne birhili aljyraňňy görnüşde garap, men olaryň maňa hat ýazyp biljekleri barada aýtdym. Olara hemişe diňe meniň bilen ylalaşmak galýardy we men Gollandiýadan goşuna ugraýançam, ýazgy kitapçamda 70 sany salgyny ýazyp aldym. Meniň habarçylarymyň biri bir gyzdy. Men oňa reformatlaryň ybadathanasyndaky gullukdan soň duşdum. Bu ozal meniň gören gyzlarymyň arasynda iň owadanydy. Ol takmynan meniň bilen ýaşytdy. Örän inçejikdi. Şar gara saçlydy. Ýöne iň esasy zat, meni onuň mahmal ýaly bedeni geň galdyrdy. Men ak gar ýaly ten hakynda ozal okaýardym. Ýöne men ömrümde ilkinji gezek beýle reňkli teni gözlerim bilen gördüm. Hudaýa gulluk edilýän wagty birazajyk irkileninden soňra, men özümi naharlanmaga çagyryp biljek adamlaryň gözlegine çykdym. Elbetde, meniň hasaplamalarym bu gezek hem ýerine düşdi. Ak gar ýaly gyz gapynyň agzynda durdy. Onuň özi tanyşlyk açdy. Men Tile, diýip aýtdy. Men bolsa Andreý. Siz biziň bilen naharlanjakmy? diýip, ejem soraýar. Höwes bilen, diýip, men jogap berdim. We birnäçe minutdan ybadathanadan şa gyzy bilen gol tutuşyp çykyp gitdik. Tileniň kakasy balyk satyjysydy. Olar edil öz dükanlarynyň ýokarsynda ýaşaýardylar. Gorkumda deňiz kenarýakasyna ýakynrakda ýaşaýardylar. Nahar wagty kenardan gelýän ýakymly yslar gaýnadylan kelemiň we wetçinanyň yslary bilen garyşyp gidýärdi. Nahardan soň biz maşgala myhman otagynda oturýardyk. Andreý, çilim çekjekmi diýip, Tileniň kakasy hödürlärdi. Sag boluň, jenap. Men bir çilim aldym we Wittedäki erkek adamlaryň çekişleri ýaly, ony barmaklarym bilen aýlap başladym. Çynymy aýtsam, maňa temmäki çekmek ýaramaýardy. Ýöne erkek göbeklere degişli bolmaklyk duýgusy şeýle bir güýçlüdi welin, men hatda çilimiň deregine ýüplügi hem çekmäge we ondan lezzet almaga taýýardym. Biz içýänçäk, çilim çekýänçäk, Tile äpişgä tarap arkan oturýardy we günortanyň güneşiniň şöhleleri onuň saçlaryny adatdakysyndan hem has göksowult edip görkezýärdi. Ol hiç gürlemeýärdi. Ýöne men eýýäm bu ýaş gyzyň maňa hat ýazjakdygyny we meniň ýeke-täk habarçym bolmajakdygyny hem bilýärdim. 1946-njy ýylyň noýabr aýynyň 22-sinde Watanym bilen hoşlaşýan günümdi. Men eýýäm Tile we Gorkumdaky beýleki maşgalalar bilen hoşlaşdym. Indi men öz maşgalam bilen görüşmelidim. Eger men ejemi iň soňky gezek görýänim bilen bolsam, men özümi urşa howlugýan esger hökmünde alyp barmazdym. Ýöne men ony nireden bileýin ahyryn? Şol sebäpli hem men ejemiň gujaklamagyna kän bir üns berip hem durmadym. Men özümiň daş keşbimiň nähili ajaýypdygy barada oýlanýardym. Meniň egnimde özüme laýyk lybas. Men örän ýagşy fiziki görnüşde. Saçlarym goşundaky ýaly edilip bejerilen. Men eýýäm ugrajak bolup durkam, ejem öňlüginiň aşagyndan kiçijik kitaby çykardy. Men onuň Injildigine şol bada düşündim. Andreý, sen muny öz ýanyňa alarsyňmy? Elbetde, maňa diňe hawa diýmek galypdy. Sen ony okarsyňmy, Andreý? Siz heý-de ejeňize ýok diýip gördüňizmi? Siz haýsydyr bir zady ýerine ýetirmän bilersiňiz, ýöne ýok diýip bilmersiňiz. Men Injili torbamyň iň düýbüne okladym. We ol hakynda şol bada ýadymdan çykardym. Biziň Sibajak atly gämimiz Indoneziýanyň kenarlaryna edil 1946-njy ýylyň Roždestwo baýramynyň öňüsyrasy ýetdi. Meniň burnuma tropikleriň hoşboý ysy gelip urdy welin, ýüregim tolgunmakdan ýaňa çalt-çaltdan urup başlady. Ýarym-ýalaňaç ýük daşaýjylar traplar boýunça howlugyp, eýläk-beýläk haýdaşýardylar. Men bu täze yslardan dem alýardym. Olar meniň demimi tutup barýardy. Biziň ünsümizi özlerine çekmäge synanyşýan söwdagärleriň seslerine gulak gabardýardym. Torbamy egnime atyp, ýakyp barýan günüň aşagynda zordan trap boýunça aşak düşdüm. Şol wagtlar birnäçe hepdeden şu wagt töweregimde dykylyşýan adamlary, çagalary we ýaragsyz adamlary Özümiň öldürmeli boljakdygym baradaky pikir meniň kelläme hem gelmeýärdi. Birnäçe söwdagär maýmynjyklary satýardy. Maýmynjyklaryň boýunjyklarynda zynjyr bardy we olaryň köpüsi her hili oýunlar edip bilýärdiler. Meni bu kiçijik haýwanlar öz agyr gartaşan ýüzjagazlary bilen şeýle bir özlerine çekdiler welin, men olary oňat synlamak üçin aşak egildim. Olary elleme! Men ýokary galdym we özüme serkerdämiziň biriniň ýüzlenýänini gördüm. Olar dişleýärler, esger! Serkerde ýylgyrýardy. Ýöne onuň ýüzi şol bir wagtda hem agyrdy. Olaryň ýarysyndan gowragy guduzlama bilen kesellän. Ol aňryk ýöräp gitdi. Men bolsa elimi yza çekdim. Oglanjyk amatly geleşigi amala aşyrmaga zelel ýetireni üçin, serkerdäni günäkärläp, onuň yzyndan ylgady. Men ulagdan düşen esgerleriň hataryna gaýdyp bardym. Ýöne öz ýanymdan özüme hökman bir maýmynjygy edinjekdigim barada berk karara geldim. Biziň aramyzdakylardan diwersion desant toparyna bellenenleri türgenleşikleri geçmek üçin iň ýakyn adalaryň birine iberdiler. Men ylgamagy we päsgelçiliklerden böküp geçmegi gowy görýärdim. Diwarlaryň üstünden geçmegi, lianadan asylyp, derýalaryň we olaryň akymlaryndan geçmegi, yzy üzülmeýän pulemýot oklaryň aşagynda bagrym bilen turbalaryň we ötükleriň içinden süýşüp geçmegi gowy görýärdim. Ondan hem beter maňa eller bilen uruşmak söweşleri ýaraýardy. Biz onda naýzalar, pyçaklar we boş ellerimiz bilen işleýärdik. Haý-ho! Ýykylmak, urgy, ýene-de duşmanyň garşysyna ýyldyrym çaltlygynda açyk pyçak bilen ýykylmak. Ýöne näme üçindir meniň kelläme hiç haçan özümiň adamlary öldürmegi öwrenýändigim hakyndaky pikir gelmändi. Desantçyny taýýarlamaklyga. özüňde ynamlylyk duýgusyny ösdürmek hem girýärdi. Ýöne bu ýerde maňa ullakan türgenleşik gerek däldi. Çagalyk döwrümden bäri meniň öz islän zadym etjekligime esaslanmadyk bir ynamym bardy. Bu edil Bren diýip atlandyrylýan zynjyrda ýörýän ulag maşyny sürmekde hem şeýledi. Hatda bu maşyny sürüp bilýänler hem bu ägirt maşyna zordan hötde gelýärdiler. Men asla maşyn sürmegi başaramokdym. Her gezek biz manýowrlara gidenimizde, men sürüjileriň maşyna erk edişlerini synlaýardym we ahyrsoňy ony nähili sürmelidigine düşündim. Birden bir gezek mende bu amaly ýerine ýetirmek mümkinçiligi döredi. Ştabdan çykyp barýarkam, men birden serkerde bilen pete-pet gabat geldim. Esger, sen transportýory sürüp bilýärsiňmi? Men çaltlyk bilen oňa salam berdim we ondan hem çalt jogap berdim. Hawa, jenap. Şol Berni ulag jaýa goýmaly. Ýör. Edil biziň öňümizde aýlawda ulag maşyny durdy. Ulag jaý ondan 300 ýarda golaý daşlykda ýerleşýärdi. Ol ýerde başga-da ýene ýedi sany transportýor biri-biriniň gapdalynda hatara durdy. Men sürüjiniň oturgyjyna özümi okladym. Serkerde bolsa meniň ýanyma geçip oturdy. Men enjamlaryň şitogyna seretdim. Meniň öňümde maşyny otlaýjy açarjyk durdy we sürüjiniň ilki bilen şu açary towlaýanyny meniň ýadymda galypdy. Elbetde, motor işläp başlady. Hawa, indi haýsy pedaly basmalyka? Men olaryň ýene birine basdym we ol hem ýeňillik bilen aşak basyldy. Men bolsa bu sapar hem şowlulyga duşanyma düşündim. Men tizligi ýakdym. Birikdiriji zynjyry goýberdim we güýçli silkinme bilen biz öňe ýöräp başladyk. Serkerde meniň ýüzüme seretdi. Ýöne hiç zat diýmedi. Breni sürüjileriň hiç biri tekiz we dogry sürüp bilenokdylar. Ýöne men doly tizlikde lageriň köçesi bilen ugramda welin, Serkerde iki eli bilen poruçellere ýapyşdy we aýaklaryny pola berk diredi. Biz bu 300 ýardy bir hili düşnüksizlik bilen geçdik. Onuň netijesi köçeden geçip barýan seržantyň geňirgenmesiniň iň ýokary derejesini görkezmegi bilen tamamlandy. Ol biziň maşynymyzyň tigirleriniň aşagyndan uçup diýen ýaly çykdy. Ynha biz beýleki transportýorlara ýakynlaşdyk. Ýöne men eýýäm özümiň betbagtçylyga uçranyma düşündim. Men tormozlaryň nirede ýerleşýänini bilemokdym ahyryn. Ellerim we aýaklarymy titredip, men maşynyň içinde gabat gelen hemme düwmelere we ryçaglara basyşdyryp başladym. Hemmesinden beteri hem men akseleratory işletdim we iň soňky silkinme bilen biz hatara duran ulag maşynlaryny kakdyk. Ýedi sany Breniň ýedisem öňe tarap süýşdi we olaryň her biri öňünde duran maşyny baryp kakdylar. Biz ahyrsoňy tüssäniň we tümlügiň içinde saklandyk. Biziň maşynymyzyň motory doly öçdi. Men serkerdä gözümiň gyýtagy bilen seretdim. Ol edil meniň öňümde gözlerini petredip maňa seredip durdy. Onuň ýüzünden der akýardy. Ol maşyndan düşdi, çokundy we gitdi. Hatda men tarapa seretmedi hem. Transportýoryň ýanyna seržant ylgap geldi we meni sürüjiniň oturgyjyndan çekip düşürdi. Esger, näme boldy? Sen näme etdiň? Ol menden sen maşyn sürüp bilýärsiňmi diýip sorady. Ýöne ol menden maşyn saklap bilýänim barada soramady ahyryn. Mümkin meniňki çuwandyr. Ertesi ir bilen biz ilkinji söweş tabşyrygyna ugradyk. Bizi uruşda esgerleriň dörtden üç bölegini ýitiren komandasa kömek hökmünde iberýärler diýip aýdýardylar. Daň atanda biz urşa tarap uçduk. Özümiň başdangeçirmeler hakda ýalňyşanlygyma men şol wagt düşündim. Bu diňe bir ýönekeý howp däl. Howpy men gowy görýärdim. Bu adam öldürmeklikdi ahyryn. Indi biziň nyşanamyz diňe kagyz suratlary däl-de, edil biziň öýde goýup gaýdan kakalarymyz we doganlarymyzdy. Köplenç biz asuda, ýönekeý adamlary atýardyk. Men nämeler edýärin? Nähili bolup men bu ýerlere düşdüm? Men öz-özümi ýigrenýärdim. Soň bir gezek şeýle bir ýagdaý boldy. Ol baradaky ýatlamalar meni bütin ömrüme yzarlap gelýär. Biz entek doly boşamadyk obanyň içinden barýardyk. Biz özümizi ynamly duýýardyk, sebäbi biz kommunistleriň obany minalamajakdyklaryna ynanýardyk. Sebäbi ol ýerde olaryň adamlary bardy. Dünýäde hemme zatdan beter biz minalardan gorkýardyk. Biz olardan hemişe gorkýardyk. Bu nejis enjamlar biziň aýagymyzyň aşagyndan böküp çykyp, ýarylyp bilýärdiler. Biz ömrümiziň ahyryna çenli süýrenýän agsak bolup galyp bilýärdik. Üç hepdäniň dowamynda biz hemişe söweşlere gatnaşýardyk we biziň hemmämiziň nerwlerimiz eýýäm örän dartgynlydy. Birden obanyň ortasynda bir ýerde biz minalaryň höwürtgesiniň üstünden bardyk. Biziň toparymyz guduzlara geldi. Buýruksyz, sebäpsiz biz bir gymyllaýan zat bar bolsa, olara tarap od açdyk. Biz gözümize ilen zatlaryň hemmesine tarap ok atýardyk. Biz özümize gelenimizde, obada ýekeje adam hem galmandy. Biz minalanan ýerlerden geçdik. Özümiz tarapdan ýer bilen ýegsan edilen obanyň üsti bilen geçdik. Bir gyrada men şeýle bir ýagdaýy gördüm. Ol meni tas akylymdan azaşdyrypdy. Ýerde ganyň kölüniň içinde ýaş indoneziýaly aýal kiçijik çagajygy bilen ýatyrdy. Olaryň ikisi hem bir ok bilen öldürilipdi. Şondan soň men özüm atmaga hem taýýardym. Ýöne bilýäňizmi, geljekki ýylyň dowamynda men goşunlarymyzyň arasynda özümiň erjelligim we göreşim üçin meşhur bolup gitdim. Men açyk sary reňkli sypal şlýapany aldym we ony hemişe söweşe öz ýanym bilen alýardym. Bu görkeziş hem-de çagyryşdy. Ynha, men! diýip, meniň şlýapam gygyrýardy. Maňa tarap atyň! diýýän ýalydy. Wagt geçdigiçe meniň töweregimde edil meniň özüm ýaly geleňsiz oglanlar ýygnandylar we biz bilelikde çagyryşy pikirlenip tapdyk. Ol ähli düşelgede bellidi. Paýhasly bol, akylsyz bol. Iki ýylyň dowamynda söweş meýdanynda bolsun ýa-da düşelgede dynç alyşda bolsun, biziň edýän pişelerimiz çäkden çykýardy. Eger biz uruşsak, onda biz edil akmaklar ýaly uruşýardyk. Eger içsek, edil özümizden gidýänçäk içýärdik. Biz bilelikde bardan bara barýardyk we dükanlaryň tekjelerini boş çüýşeler bilen döwýärdik. Haçan men bu duýgulardan oýananymda, men hiç zada düşünip bilemokdym. Özümiň bulary näme üçin edýändigimi bilemokdym. Bir gezek meniň kelläme bir pikir geldi. Goşun kapellanynyň maňa kömek berip biljekdigi baradaky pikir. Men ony serkerdeleriň barýan barynda tapyp bolýandygyny eşitdim. Ýöne men ony tapanymda, ol edil beýlekiler ýaly serhoşdy we köp samraýardy. Ol meniň ýanyma çykdy. Ýöne meniň näme maksat bilen gelenimi eşidende bolsa, ol güldi we meniň özümiň hötde gelip biljekdigim barada aýtdy. Ýöne eger sen isleseň, söweşe ugramazyňdan öň gulluga gel, diýip, kapellan aýtdy. Şonda sen ölüme mynasyp däl adamlary öldürersiň. Ol örän gülkünç degişmäni aýdandyryn öýdüp düşündi. Ony beýlekilere aýtmak üçin bara dolanyp bardy. Şonda men öz habarçylaryma ýüzlendim. Men hat ýazmaga söz beren adamlarymyň hemmesi bilen hat alyşýardym. Indi öz şübheli pikirlerim barada olaryň birnäçesi bilen pikir alyşdym. Olaryň hemmesi hem maňa şol bir jogaby berýärdiler. Sen öz ýurduň üçin söweşýärsiň, Andreý. Şol sebäpden hem galan zatlaryň ähmiýeti ýok. Diňe bir adam bu hakda köp zatlar aýtdy. Bu Tiledi. Ol maňa meniň günäm barada ýazdy. Bu sözler meni örän tolgundyrdy. Ýöne ol soň günä geçilişi barada ýazypdyr. Bu ýerde men oňa düşündim. Günäli duýgusy meni edil zynjyr ýaly gurşap aldy we meniň hemme meşgullanýan zatlarym, içmegim, uruşmagym, hatlary ýazmagym ýa-da olary okanym meni ol duýgudan boşadyp bilenokdylar. Bir gezek men rugsat sagatlarynda Jakardadakam, bazarda uzyn agaja daňylgy kiçijik gibbony gördüm. Ol iň ýokarda otyrdy we haýsydyr bir miwäni iýýärdi we men onuň ýanyndan geçip barýarkam, ol meniň egnime bökdi. Maňa apelsiniň bir bölegini berdi. Men güldüm we meniň ýanyma satyjy. indoneziýalynyň ylgap gelmegi üçin ýeterlik boldy. Jenap, siz meniň maýmynjygymyň göwnüne ýaradyňyz. Men ýene-de güldüm. Gibbon iki gezek maňa gözüni gyrpdy. Soňra bolsa maňa dişlerini görkezdi. Mümkin, bu onuň ýylgyrmagyny aňladýandyr. Näçe? Şeýdip men ony satyn aldym. Men özüm bilen ony ýatak jaýa getirdim. Ilki bilen hemme oglanlar muňa begendiler. Ol dişleýärmi? Ol diňe bezatlary dişleýär, diýip, men jogap berdim. Bu hiç bir many aňlatmaýan akylsyz bellikdi. Men bu sözleri aýdan badyma, maýmyn meniň elimden sypdy. Pürse ýapyşyp bökdi. Näme üçin şol tarapa? Düşnüksizdi. Edil güýçli urlan oglanyň kellesine. Ol geň göräýmeli köplenç poker oýnaýardy. Ol bökdi we kellesinden maýmyny aýyrmak üçin ellerini galgadyp başlady. Ýatak jaýdakylaryň hemmesi gülüşdiler. Aýyr ony menden, diýip, Ýan Zwart ýylgyrdy. Aýyr ony! Men elimi uzatdym we maýmynjyk meniň ýanyma ylgap geldi. Ýan saçlaryny sypady. Köýnegini düzetdi. Onuň gözlerinde gaharly yşyk ýandy. Men ony öldürerin, diýip, ýuwaşlyk bilen ol aýtdy. Şeýlelik bilen, şol gün men bir dosty tapyndym, birini bolsa ýitirdim. Biraz wagt geçenden soň, men maýmynyň garnynyň agyrýanyny bildim. Bir gezek men ony elimde göterip barýarkam, men onuň biliniň ýanynda bir gaty zadyň barlygyny duýdum. Men ony krowadyň üstünde ýatyrdym we gymyldaman ýatmagy buýurdym. Men örän seresaplyk bilen onuň tüýlerinde gaty zady tapýançam gözledim. Görnüşi ýaly, maýmynjyk kiçijik wagty kimdir biri onuň biline ýüpüň bir bölegini daňypdyr we ony aýyrmandyr. Maýmyn ulalypdyr, ýüp bolsa onuň bedenine ýapyşypdyr. Mümkin, ol oňa örän agyrly bolýandyr. Edil şol agşam men ony operasiýa etdim. Men sakgal syrylýan enjamy aldym we onuň biliniň töweregindäki tüýlerini giňligi üç dýuýma golaý syryp aýyrdym. Syrylan ýeri gyzyldy we gorkunçdy. Ýatak jaýdaky oglanlar maňa seredip durdular, men bolsa seresaplyk bilen haýwanyň tenini kesýärdim. Ahyrsoňy ýüplüge ýetdim. Maýmynjyk geň göräýmeli, ýuwaş ýatyrdy. Hatda oňa agyrly bolanda hem, ol maňa edil, Men hemme zada düşünýärin diýesi gelýän ýalydy. Men ahyr ol ýüplügi çykardym. Ol şol bada ýerinden turdy, togalandy. Meniň egnimde böküp başlady. Ýatak jaýdaky hemme oglanlaryň begenmegine diňe ýandan başgasynyň saçlaryndan çekýärdi. Bu hadysadan soň biz Gibbon bilen aýrylmaz dostlaşdyk. Men oňa şeýle bir berk öwrenişipdim. Edil ol hem maňa şeýle öwrenişdi diýip pikirlenýärdim. Men şeýle pikir edýärin. Ýagny oňa daňylan ýüplükde men özümiň günäkärlik duýgymy görýärdim. Ol hem meni edil şonuňky ýaly baglap durdy. Ony boşadanymda bolsa, men nämä ymtylýandygymy gördüm. Eger men gündiz işli bolmasam, ony tokaý boýunça uzak wagtlaýyn ylgawa öz ýanyma alardym. Ol meniň yzymda tä ýadaýança bökjekläp ylgaýardy. Soňra ol böküp meniň öňüme geçerdi. Bökjekläp meniň jalbaryma ýapyşardy. Tä men ony elime alýançam we egnime oturdýançam sallanyp durardy. Biz bile on-on bäş mili ylgap geçýärdik. Tä men ýykylyp uklap galýançam. Tokaýda hemişe diýen ýaly maýmynlar bolýardylar. Meniň kiçijik gibbonym agaçlaryň depesine çykardy. Ol agaçlardan sallanyp durardy we özüniňkiler bilen gürleşerdi. Bu ýagdaý birinji gezek bolup geçende, men ony ýitirendirin öýdüp gorkdum. Ýöne men lagere gaýdyp barmak üçin ýerimden turanymda, ýokardan bir ýerden ýiti we gulagyňy deşip barýan bir ses geldi. Ýapraklaryň gymyllaýan sesini eşitdim we gibbon agyr ýük ýaly bolup, meniň egnime özüni oklady. Bir gezek men şadyýan we begençli ýatak jaýyna gelenimde, maňa öýümizden gelen hat garaşýardy. Doganym Ben pata hakynda doly düşündirip ýazypdyr. Gürrüňiň ejem hakynda gidýänine men örän kyn we şol bada düşünmedim hem. Görnüşi ýaly, olar maňa telegramma iberendirler. Ýöne men ony almadym. Men häzir aglajagymy duýdum. Men maýmyna suw berdim we ol suw içýänçä, düşelgeden çykyp gitdim. Meniň hatda gibbony hem göresim gelenokdy. Men tä böwrümde agyry peýda bolýança, durman ylgadym. Ylgadym we men ejemsiz özümiň ýalňyz galanymy duýdum. Edil şol hepdede Ýan Zwart meniň gibbonymdan aryny aldy. Bir gezek men agşam nobatçylykdan gaýdyp gelenimde, meni täzelik bilen garşyladylar. Andreý, seniň maýmynjygyň öldi. Öldi? Men bu barada aýdýana garadym. Näme boldy? Oglanlaryň biri onuň guýrugyndan tutdy we ony diwara urdy. Zwartmy? Oglan hiç hili jogap bermedi. Hany maýmyn? Köçede, agaçlaryň aşagynda. Men ony ýerde, agaçlaryň aşagynda tapdym. Hemmesinden erbedi, ol entek diridi. Men ony galdyrdym we ýatak jaýa alyp geldim. Onuň eňegi döwükdi. Onuň bokurdagynda ullakan deşik bardy. Men oňa suw berjek bolanymda, suw onuň bokurdagyndaky deşikden akyp gitdi. Ýan Zwart maňa seresaplylyk bilen seredýärdi we uruşmaga taýýarlanýardy. Ýöne men uruşmadym. Soňky günlerde meniň başymdan inen ejir meniň hemme duýgularymyň üstünden basypdy. Soňky on günüň dowamynda men maýmyna gije-gündiz ideg etdim. Men onuň bokurdagyny tikdim we ony süýji suwa ýakýardym. Men onuň kiçijik muskullaryny owkalaýardym, tüýüni sypalaýardym, ony gyzdyrýardym we hemişe onuň bilen gürleşýärdim. Bu meniň gözlerden azat eden zadymdy we men onuň göreşsiz goýberesim gelmeýärdi. Haýallyk bilen, örän haýallyk bilen gibbon iýip başlady. Soňra ýuwaşjadan krowadyň üstünde emedekläp başlady. Soňra ol oturyp bilýärdi we eger men ony wagtynda naharlamasam, ol gaharlanardy. Ikinji aýyň ahyryna ol ýene-de meniň bilen tokaýda ylgaýardy. Ýöne ol adama bolan ynamyny hemişelik ýitirdi. Adamlaryň ýanynda ol diňe Dört aýasyny we guýrugyny meniň elimi gujaklap alandan soň, kellesini bolsa meniň döşümde gizländen soň titremegini goýardy. Haçan-da bize täze çozuşa taýýarlanmak hakynda aýdanlarynda, men sürüjilerden kimiň maşyny tölegine alyp we meni Gibbon bilen jeňňelleriň iň daş ýerine äkidip biljekdigi barada soradym. Men ony goýberjek we çalt ol ýerden gaýtjak diýip düşündirdim. Bizi kim äkidip biler? Men äkiderin. Men seretdim. Bu Ýan Zwartdy. Men oňa uzak seredip durdum. Ýöne ol hatda gözlerini hem gyrpmady. Bolýar. Biz ýolda barýarkak, men maýmynjyga näme sebäpden ony öz ýanymda saklap bilmejekdigimi düşündirdim. Biz ahyr saklandyk. Men gibbony ýerde goýanymda, onuň kiçijik paýhasly gözleri maňa düşünmeklik bilen seredýärdiler. Hatda ol jipe yzyna bökjek hem bolmady. Biz yzymyza ugranymyzda, ol tä biz onuň gözlerinden ýitýänçäk, şol oturan ýerinde biziň yzymyzdan garap galdy. Ertesi daňdan 1949-njy ýylyň fewral aýynyň on ikisi biziň toparymyz ýola düşdi. Meniň kiçijik gibbony goýberenim gowy bolupdyr. Sebäbi maňa gaýdyp ol düşelgä yzyma barmak nesip etmedi. Ýene-de men edil ozalkylar ýaly görnesim geldi. Men sary sypal şlýapamy täzeden geýdim. Men gygyrýardym, sögünýärdim. Öz toparym bilen gün-günden öňe tarap ýöreýärdik. Ýöne meniň göwnüme şowlulyk menden ýüz öwren ýalydy. Bir gezek ir bilen meniň aýagyma ok degdi we meni boşatdylar. Bu şeýle bir çalt bolup geçdi. Ilki bilen ol hiç hili agyrsyz boldy. Hatda men munuň bolup geçenine düşünmedimem. Biz bukuda otyrdyk. Bizi üç tarapdan özümizden has güýçlüräk garşydaşymyz gabap alypdy. Näme üçin okuň şlýapama däl-de, aýagyma girenini men bilmedim. Ýöne men ylgap barýarkam ýykyldym. Men büdremedigimi bilýärdim. Ýöne ýerimden turup bilmedim. Soňra men aýakgabymda iki sany deşigi gördüm. Iki deşikden hem gan akýardy. Men ýaralandym diýip, men gygyrdym. Hiç hili tolgunamokdym. Bu hakykatdy we men onuň şeýledigini tassykladym. Meniň dostum meni oklardan daşraga, çukura süýräp saldy. Ahyrsoňy sanitarlar geldiler. Olar meni zemmere ýatyrdylar we ýere aşak eglip göterip äkitdiler. Meniň kellämde edil öňküler ýaly şlýapam bardy. Hatda ol ody özüne çekse-de, men ony çykarmakdan düýbünden boýun gaçyrýardym. Bir ok onuň eteginden geçipdi. Kelläme degmäge az galypdy. Ýöne meniň üçin parhy ýokdy. Birnäçe sagat geçenden soň, meni meýdandaky hassahanada operasiýa edilýän stoluň üstünde ýatyrdylar. Operasiýa iki ýarym sagat dowam etdi. Men lukmanlaryň aýagymy kesip aýyrmalymy ýa-da ýok diýen mesele barada gürrüňlerini eşidýärdim. Şepagat uýasy meniň şlýapamy çykarmagymy haýyş etdi. Ýöne men çykarmadym. Siz eýsem munuň nämedigini bileňzokmy? Diýip, hirurg şepagat uýasyndan sorady. Bu olaryň bölüminiň nyşany. Bu şol paýhasly bolmagy maksat edinip, akylsyz bolan oglanlaryň biri ahyryn. Ýöne men akylymy ýitirmedim. Bu iň soňky degişmedi we iň soňky şowsuzlykdy. Hatda men gahrymanlarça wepat bolup hem bilmedim. Men diňe aýagymdaky oky aldym. Näme üçindir özümiň gyzmalyk bilen öz-özümi ýok edenimde, men hiç haçan beýle mümkinçilik hakynda pikirlenmändirin. Men hemişe islendik şowsuzlyga ýigrenç bilen garaýardym. Ýöne maýyp bolup ýaşamak mundan erbet zat bolup bilmez ahyryn. Meniň başdangeçirmelerim gutardy. Men ýaňy 20 ýaşymdadym we men dünýäde başdangeçirmelere ornuň ýoklugyna düşündim. Üçünji bap. Boş kokosdaky daşjagaz. Men hassahanada ýatyrdym. Meniň sag aýagymy şeýle bir gipslediler welin, Men ony zordan gymyldadyp bilýärdim. Ilkibaşda meniň ýanyma topardaky oglanlar gelip gidýärdiler. Ýöne soňra olaryň birnäçesi wepat boldular. Başgalary bolsa ýaralandylar. Ýöne näme-de bolsa durmuş dowam edýärdi. Lukmanlar meniň indi gaýdyp hiç haçan hasasyz ýöräp bilmejekdigim barada aýtdylar. Bu hakda pikir etmezlik gowy bolardy. Az wagtdan dostlarym meniň ýanyma gelmesini goýdular. Ýöne meniň durmuşymdan ýitip gitmezinden ozal, olar meniň durmuşymy dolulygyna üýtgeden iki sany wajyp zady etdiler. Birinjiden, olar meniň ibermek barada pikirlenmeýän hatymy iberipdirler. Ony Tileniň salgysyna iberipdirler. Soňky wagtlarda mende bir hili geň endik ýüze çykdy. Her gezek men söweşden ýa-da şäherdäki gijeki ýörişlerden gaýdyp geleninden soňra, özümi şeýle hapa kimin duýanymda, men alardym-da Tile hat ýazardym. Men kagyzyň ýüzüne özümiň ýek görýän we edýän ähli nejis zatlarym, ähli ýigrenji zatlarym hakynda ýazardym. Men bu zatlar hakynda başga hiç kime içimi döküp bilmezdim. Soňra men ol hatlary ýakýardym. Men edil iň soňky sapar söweşe gitmezimiziň öň ýany Tile şeýle haty ýazyp başladym. Ol ýatak jaýda meniň torbamda gutarylman galypdy. Ýaralananymdan soň, ýoldaşlarymyň biri meniň eşiklerimi tabşyrjak bolup durka, torbamy gözden geçiripdir. Ol jogapkär adam bolansoň, meniň ýazgylar depderçämden Tileniň salgysyny tapypdyr we onuň salgysyna haty iberipdir. Ol örän gowy edendirin diýip pikir edipdir. Seniň edäýeniňi, diýip, ol hassahanada meni görmäge gelenini aýtdy. Hiç haçan men şeýle köp salgyly depderçäni görmändim. Sen näme, Gollandiýadaky gowja gyzlary bolan her bir maşgala hat ýazýarsyňmy? Men Tileniň salgysyny ýarym sagatlap gözledim. Sen seresap bol. Bu belki-de ýene bir urşuň başlangyjy bolaýmasyn? Meniň ýüzümde şeýle bir elhenç görnüşi görüp, ol birden oturan oturgyjyndan böküp turdy. Diňle, Andi, men şu çaka çenli. Saňa agyrynyň azar berýänini bilmändirin. Men bolsa oturan ýerimden samsyk degişmeleri aýdyp otyryn. Men seniň ýanyňa oňatlaşandan soň gelerin. Birnäçe günläp men ol hatda näme ýazandygymy ýadyma saljak bolup dyrjaşdym. Meniň ýadyma düşüşe, ol hatda takmynan şular ýazylan bolmaly. Ezizim Tile, men şu gün şeýle bir ýalňyz. Men seniň ýanymda bolmagyňy şeýle bir isleýärin. Men seniň gözleriňe seredip bilerdim we hemme zady aýdardym. Men heniz hem seniň halaýanyňy we hiç bolmanda seniň meni günäkärlemeýändigiňi bilerdim. Sen bir gezek maňa dileg etmeklik barada ýazypdyň. Ýöne men dileg edemok. Tersine men iň hapa sözleri aýdyp sögünýän. Men indi seniň Gollandiýada eşitmedik sözleriňi bilýärin. Men erbet degişmeler aýdýaryn. Men oglanlary näçe çalt güldürdigimçe, şonça-da özümi erbet duýýardym. Men düýbünden seniň pikir edýän adamyň däl. Bu uruş ozallar meni tolgundyrýardy. Indi bolsa ýok. Haçanda men adamlaryň jesedini görenimde, diňe eginlerimi gysyp oňaýýaryn. Biz esgerleri öldüremzok. Biz asuda adamlary, erkek adamlary, aýallary we çagalary gyrýarys. Meniň Hudaýa ymtylmam ýok. Meniň dileg edesim gelenok. Ybadathana barmagyň deregine, men bara barýaryn we özümi ýitirýänçäm içýärin. Olar has köpdüler. Has köpdüler we erbetdiler. Men gospitalyň otagynda ýatyrdym we Tile serhoş ýagdaýynda nämeleri ýazanym barada ýadyma saljak bolup synanyşýardym. Aý näme, Tile meniň hoşlaşmaly dostlarymyň ýene biri bolar-da. Ýöne hemmesinden beter Tile meniň diňe bir ýönekeý dostum däldi. Ol meniň iň oňat dostumdy we men onuň maňa dostdan hem uly bir zat bolmagyny isleýärdim. Tileniň meniň hatymy nähili okaýanyny göz öňüne getirjek bolup, inçejik krowadymda eýläk-beýläk towlanýardym. Men elimi emelsizlik bilen gapdalyma uzadanymda, meniň elim kitaba degip gitdi. Bu bolsa oglanlaryň meniň üçin eden ikinji işidi. Olar meniň ejemiň sowgat beren köneje Injilini tapypdyrlar. Ony Ýan Zwart getirdi we gitjek bolanda ony krowadymyň ýanyndaky tumbuçkamyň üstünde goýdy. Ol, Bu kitap seniň zatlaryň arasynda duran eken, diýdi. Men ol saňa gerek bolar diýip oýlandym. Men oňa minnetdarlyk bildirdim. Ýöne ony elime almadym. Eger monah gyzlar bolmadyk bolsalar, Meniň ony haçan hem bolsa okamaga islemiň boljakdygyna güman edýärdim. Meniň ýatan gospitalymda fransuz ybadathanasyndan gelen gyzlar işleýärdiler. Basym men olaryň barysyny söýdüm. Olar daň atandan ýary gijä çenli işleýärdiler. Otaglary, nejasatlar üçin gaplary, ýaralary ýuwýardylar. Biziň üçin hat ýazýardylar. Gülüşýärdiler we aýdym aýdýardylar. Men olaryň bir zatlar barada arz edýänlerini hiç haçan eşitmeýärdim. Men bir gezek özümi ýuwundyrmaga gelen monah gyzdan onuň we beýleki şepagat uýalarynyň hemişe şadyýan bolmaklaryna nämäniň kömek berýäni hakda soradym. Andreý, seniň ýaly gollandiýaly şeýle oňat oglan, öz soragynyň jogabyny bilmeli. Bu Isa bolan söýgüdir. Ol bu barada aýdanda, onuň gözleri şeýle bir ýandy welin, men hiç bir soragsyz onuň aýdan sözleriniň içinde hemme jogabyň jemlenýänine düşündim. Ol bütin agşamyň dowamynda gürrüňleşip bilerdi. We ondan başga hiç hili gowy zady aýtmazdy. Ýöne sen meniň gaharymy getiresiň gelýär, şeýle dälmi? diýip, ol dowam etdirdi we meniň tumbuçkamyň üstünde duran köneje Injilimi barmagy bilen kakdy. Sen muňa jogaby edil şundan hem tapardyň. Indi meniň elim tötänleýin kitaba degende, men ony elime aldym. Iki ýarym ýylyň dowamynda ol şonça wagtlap mende duran bolsa hem, Men onuň gatyny bir gezek hem açmandym. Ýöne men şepagat uýalary hakynda ýatladym. Olaryň çäksiz şadyýanlyklary we arkaýynlyklary barada, Sen muňa jogaby edil şundan hem tapardyň diýenini ýatladym. Men ornaşykly oturdym we kitaby sahypalap başladym. Ahyryndan başyna çenli, tä Gelip çykyş kitabyndaky birinji aýata çenli agtaryp çykdym. Men dünýäniň döredilişi we günä iş edilişi baradaky taryhy okadym. Bize ozal bu barada mugallym günde bir bap okap bererdi. Şol wagtlar biziň kellämizde diňe köçedäki ýaplar bardy we olarda suwa düşmeklik şeýle ýakymlydy. Şol sebäpli maňa ol asla gyzykly däldi. Indi ol maňa hakykata meňzeş däl bolup görünmedi. Men bütin bölekleri taşlap okaýardym. Sebäbi men onuň ahyryna ýetesim gelýärdi. Ahyrsoňy men Täze Ähte çenli ýetdim. Gol çekmekden ýaňa doldurylan we gipsde ýatan ýerimde men Injili doly okadym. Olaryň manysyna doly düşünmeýärdim. Bularyň hemmesi dogrumyka? Haçan men Ýahýanyň hoş habarynyň ortasyna ýetenimde, maňa hat getirip berdiler. Hatyň ýazylyşy maňa tanyşdy. Bu Tiledendi. Titreýän ellerim bilen men bukjany açdym. Gadyrly Andreý! Men Gadyrly Andreý diýen sözleri ýene bir gezek okadym. Men öz iberilmedik hatlarymda köplenç oňa şu söz bilen ýüzlenýärdim. Gadyrly Andreý! Meniň öňümde öz ýüregi daşa öwrüldi diýip pikir edýän oglanyň ýazan haty ýatyr. Ýöne onuň ýüregi agyrydan bölünip barýar we men onuň bu agyryny meniň bilen paýlaşanyna guwanýaryn. Soňra meniň Injilden okamaly goşgularymyň sanawy ýazylypdyr. Tile Injildäki Hudaýyň söýgüsiniň akymlarynda ýürekleri ýaralanan adamlaryň bu kitapdan düşünmekligi we rahatlanmagy tapyp biljekdikleri barada ýazýardy. Biz ýeriň garşylykly taraplarynda Injili bile okan wagtymyzda, ajaýyp hepdeler biri-biriniň yzyndan geçýärdiler. Men sahypa yzyndan sahypany soraglardan doldurýardym. Tile bolsa, öz çopanynyň ýanyna, kitaphana ýa-da öz ýüreginiň çuňlugynda olara jogap tapmak üçin barýardy. Wagt geçýärdi. Menden gipsi aýryp başladylar. Men özümiň çürşüp giden aýagyma seretdim we ozallar nähili şatlyk bilen ylganlygymy ýadyma saldym. Indi gaýdyp muny başdan geçirip bilmejekdigime düşündim. Meniň ýüregimde ajy öýke duýgusy orun tutdy. Ol duýgy Tileniň aýdan zatlaryna we fransuz monah gyzlarynyň aýdanlaryna bütinleý garşy gelýärdi. Men aýak üstüne galan badyma, her gün agşamlyk hassahanadan çykyp gidýärdim we agsaklap zordan iň ýakyn bara çenli barardym. Özüm ýitirýänçäm içerdim. Monah gyzlar hiç haçan meniň bilen bu hakda gürleşmeýärdiler. Ýöne meniň gospitaldan çykyp öýe gaýtmaly günüm meniň halaýan monah gyzym Patrisiýa atly şepagat uýasy meniň ýanyma oturgyjy süýşürip oturtdy-da şeýle sorag berdi. Andi, meniň saňa bir waka barada aýdyp bermegimi isleýärmiň? Sen ýerli ýaşaýjylaryň tokaýda maýmynlary tutýanyny bilýärmiň? Maýmynlar baradaky wakany eşitjegim hakda pikirlenenimde, meniň ýüzüm ýagtylyp gitdi. Bilemok, aýdyp ber. Onda diňle. Görýäňmi, ýerli ýaşaýjylar Maýmynyň hatda ol zat onuň erkinligini ýitirjekdigini aňlatsa-da, hiç haçan we hiç bir zady elinden sypdyrmaýanyny bilýärler. Şol sebäpli hem olar şeýle edýärler. Olar kokosy alýarlar we onuň bir tarapynda ol deşige maýmynyň elini sokar ýaly ulurak deşik deşýärler. Soňra olar kokosyň içine daşjagaz atýarlar we agaçlaryň aşagynda tor bilen garaşyp durýarlar. Biraz wagtdan soň, ol kokosyň ýanyna haýsydyr bir bilesigeliji maýmyn barýar. Ol boş kokosy galdyrýar we ony silkeläp başlaýar. Ol onuň içine seredýär. Soňra öz elini kokosyň içine sokýar. Onuň içinde eline daşjagaz degýär. Ol ony elinde gysyp saklaýar. Ýöne ol elini kokosdan çykarjak bolanda welin, onuň eli ondan çykmaýar. Ýöne şonda-da ol barmaklaryny açyp daşy taşlamak islemeýär. Sen bilýäňmi, Andi? Onuň üçin ol iň beýik baýlyk bolup görünýär. Maýmyn hiç haçan öz elinden ony sypdyrmaz. Älemde özüni şeýle görnüşde alyp barýan beýle samsyjagy tapmak iň ýeňil zat bolsa gerek. Şepagat uýasy Patrisiýa ýerinden turdy we. Oturgyjy stoluň ýanynda goýdy. Ol bir munt töweregi dymyp durdy. Soňra edil meniň gözlerime seretdi. Andreý, sen nämä daýanýarsyň? Saňa erkinligi edinmäge näme päsgel berýär? Ol şeýle diýdi-de, gitdi. Men onuň aýtjak bolan zadyna örän oňat düşündim. Ýöne men bu wagyz meniň üçin däl diýip hasap edýärdim. Ertesi iki sany sebäbe görä wajyp gün boldy. Meniň 21 ýaşym doldy we hassahananyň gämisi meniň bilen öýe, Gollandiýa tarap ugrady. Bu iki sany wakany bellemek üçin meniň bilen üç ýyl mundan ozal Indoneziýa gelen, ýöräp we hereket edip bilýänleriň ählisini öz ýanyma çagyrdym. Biz sekiz adamdyk. Biz wagtymyzy şeýle oňat geçirdik. Biz gygyryşýardyk, bezzatçylyk edýärdik we aklymyzy ýitirýänçäk içýärdik. Dördünji bap. Harasatly gije. Geltýe Andreý diýip gygyrdy-da, kiçijik köpürjigiň üstünden ylgap geçdi we meniň boýnumdan asyldy. Soňra yzyna öwrülip, Martýa, bar, kakamy tap, oňa Andreýiň gaýdyp gelendigini aýt! diýip gygyrdy. Bir minut geçenden soň, biziň bagymyz adamdan doldy. Martýa kakasyny gözlemäge gitmezden ozal, meni ogşamak üçin ýanyma ylgap geldi. Şu ýerde Ben we onuň gelinligi bardy. Maňa olaryň toýa meniň hem gatnaşmagym üçin, toýlaryny gaýdyp gelýänçäm yza süýşendikleri barada habar berdiler. Geltiýanyň adamsy Ari hem bize goşuldy. Meniň kiçi doganym Kornelius meniň elimi berk gysdy. Ol meniň hasamdan gözlerini aýryp bilmän seredip durdy. Onuň meniň nähili agyr ýaralanandygym hakda oýlanýandygyna düşündim. Gujaklaşmalaryň iň gyzykly pursatynda kakam öýden çykdy. Ol hem birneme agsaýardy. Onuň goýun gözleri gözýaşdan ýaňa ýaşaryp durdy. Andreý oguljygym, nähili oňat! Seniň öýe gaýdyp gelmegiň nähili oňat diýip, kakam şol öňküleri ýaly gaty ses bilen aýtdy. Ilkinji salamlaşma tamamlanandan soň, Martiýa maňa, Haçan isleseň, men seni ejemiň guburyna äkideýin, diýdi. Men hut şu wagt gidesimiň gelýänini aýtdym. Gonamçylyk biziň öýümizden bary-ýogy 50 ýard uzaklykda ýerleşýärdi. Emma bu aralygy geçmek üçin men kakamdan tigrini aldym. Men onuň oturgyjynyň üstünden ýaraly aýagymy geçirdim we ýoluň ýarsyny pyýada, ýarsyny bolsa tigirde geçdim. Hakykatdan hemme zat şeýle erbetmi diýip, Martiýa sorady. Lukmanlar men hiç haçan ýöräp bilmezmikäm diýip gorkdular. Ejemiň guburynyň ýeri entäk çökmän hem eken. Ýere berkidilen kiçijik gyzyl reňkli güllanda täze güller goýlupdyr. Ep-esli wagt geçenden soň biz Martiýa ikimiz gürleşmän öýümize tarap ugradyk. Edil şol agşam garaňky gatlyşanda men aýlanyp gelmäge synanyşjakdygymy aýtdym. Hiç kim meniň bilen bile gitmegi teklip etmedi. Sebäbi hemmeler meniň nirä barmak isleýänimi bilýärdiler. Men ýene-de tigri aldym we kynlyk bilen köçeden sürüp ugradym. Gonamçylyk aýyň ýagtysyna agaryp görünýärdi. Men ýeňillik bilen gubury tapdym. Men ýerde oturdym we ejeme iň soňky sözlerimi aýtdym. Eje, men gaýdyp geldim. Meniň göwnüme hakykatdan hem onuň bilen gürleşýän ýaly duýuldy. Eje, men seniň Injiliňi okadym. Şobada däl, ýöne okadym. Men uzak wagt dymyp durdum. Eje, men indi näme etmeli? Men agyrdan ýaňa säginmän ýüz ýardy hem ýöräp geçip bilmeýärin. Sen bilýänsiň, men demirçilik işini hiç wagtam halamaýardym. Hassahanada dikeldiş merkezi bar. Ýöne ol ýerde men näme öwrenip bilerin? Men şeýle-de özümi hiç kime gerek däl kimin duýýaryn, eje. Hem günäkär duýýaryn. Men ol ýerde alyp baran durmuşym üçin özümi günäkär duýýaryn. Maňa jogap ber, eje. Ýöne jogap bolmady. Aýyň iniňi tikenekledýän şuglasy meniň üstüme, guburyň üstüne we hemmeleriň, hemme. ölüleriň we ýarym ölüleriň üstüne dökülip durdy. Ýarym sagat oturyp, geçenleri ýatlamaga synanyşdym. Soňra men öýe tarap ugradym. Geltiýa aşhana stolunyň başynda oturyp, tikin tikýärdi. Biz seni nirede ýatyrmak barada gürleşdik, Andreý, diýip, ol kellesini galdyrman aýtdy. Sen nähili pikir edýärsiň? Sen merdiwan bilen ýokaryk galyp bilersiňmi? Men kellämiň ýokarsyndaky petikdäki deşige seretdim. Soňra zordan merdiwan aldym. Bir gezekde men bir basgançak galdym. Ilki bilen sag aýagymy goýdum. Soňra bolsa agyryly aýagymy çekdim. Güýçli agyrdan ýaňa meniň maňlaýymda der peýda boldy. Ýöne men hiç kim görmez ýaly, kellämi beýläk öwürdim. Maňa köneje ýorgan-çögüm garaşýardy. Düşek daşlyklary garaňkyda agaryp meni özüne çekýärdi. Men aglamajak bolup, petige seredip köp wagtlap ýatdym. Soň başdangeçirmelerim barada pikirlenip ýatyşyma uka gidipdirin. Men ertesi irden elime hasamy aldym-da, obany we obadakylary görmäge ugradym. Adamlar mylakatlydylar. Ýöne özlerini utançly duýýan ýaly bolup duýulýardy. Olar meniň eşiklerime, soňra bolsa assyrynlyk bilen aýagyma seredýärdiler. Sen Gündogar Hindistanda ýaralandyňmy ýa-da başga ýerde diýip soraýardylar. Bu uruş beýleki ýeňilen uruşlar ýaly Gollandiýada meşhurlyga eýe bolmady. Hemmeler Indoneziýanyň tiz wagtdan garaşsyzlyk aljakdygyny bilýärdiler we şol sebäpli hem bize hemişe muny isleýän ýaly bolup görünmek köp derejede ýeňildi. Uruşdan gaýdyp gelenler ýagdaýy diňe çylşyrymlaşdyrýardylar. Men haýsydyr bir düşnüksiz sebäbe görä Westleriň öýüne tarap ýöneldim. Olar stoluň başynda otyrdylar. Men olaryň bir käse kofe içmäge çagyryşyny şatlyk bilen kabul etdim. Jenap Wetstra menden Sikarno we kommunistler barada sorady hem-de ahyrsoňy has şahsy häsiýetli soraglary berip başlady. Andreý, sen olaryň hatyrasyna giden başdangeçirmeleriňden razymy? Men ýere seredip otyrdym. Ýok, onçakly däl diýip, jogap berdim. Ol, Ýagşy, diýdi. Biz dileg etmegimizi dowam etdireris. Başdangeçirmeler baradamy? Meniň üçinmi? Men özümde gahar-gazabyň bokurdagyma gelendigini duýdum. Hawa, elbetde, dileg ediň. Indi men hut şu başdangeçirmelere taýýar. Çagyryş ýaňlanar welin, men edil şol wagtyň özünde aýaga galaryn. Men şo bada utanyp gitdim. Meni bu sözleri aýtmaga näme mejbur etdika? Men ol ýerden öz dostlugymyzy bozanlygymy duýup gaýtdym. Ýene-de bir adam bilen görüşmek isleýärdim. Ol Kesdi. Ol hem öýde eken. Ýokarda öýünde kitaplaryň uly toplumynyň arasynda oturan eken. Birneme tartygly salamlaşykdan soňra, men kitaplaryň birini elime aldym we onuň mazmunynyň Hudaý bilen baglanyşyklydygyny görüp, geň galdym. Bu näme? diýip, men soradym. Kes kitaby meniň elimden aldy. Men näme bilen meşgullanmalydygyma düşündim. Seniň bagtyň getiripdir. Sen näme bilen meşgullanjak diýip soradym we öz eşitjek jogabyma kynlyk bilen ynandym. Men özümi Hudaýa gulluk etmäge bagyş edesim gelýär. Ruhany Wanderhop maňa kömek eder. Men ýylgyrdym we ol ýerden mümkin boldugyça çalt gaýtdym. Dorndaky weteranlar üçin hassahana uly bir toplumdy. Bejeriş binalaryny, otaglaryny we dikeldiş bölümlerini öz içine alýardy. Ýöne onuň esasy aýratyn taraplarynyň biri iç gysgynçlygydy. Maňa maşklar ýaramaýardy. Meniň senetçiler mekdebinde okasym gelenokdy. Hemmesinden beteri hem zähmet bejerişini ýigrenipdim. Biz şepbeşik we goýy palçykdan güldallary ýasamalydyk. Men hiç zady başaramokdym. Hemme ussatlyk palçygyň bir tokgasyny küýze tegeleginiň edil merkezinde goýmakda, soňra bolsa stanogy aýlamakda we şol bir wagtda barmaklaryň bilen palçyk tokgasyna görnüş bermekde jemlenýärdi. Näme üçindir men hiç haçan bu merkezi tapyp bilemokdym. Men şeýle bir gaharlanýardym. Birnäçe gezek palçygyň tokgasyny garşydaky diwara zyňyp goýberdim. Birinji dynç güni men Tileni görmäge gitdim. Gorkuma barýan ýoluň ugrunda awtobusda men öz-özüme Tileniň meniň ýadymda saklanyp galyşy ýaly ajaýyp dälligi barada oýlanyp, özüme teselli berýärdim. Soňra men balyk dükanynyň bosagasyndan ätledim we Tileni gördüm. Onuň gözleri has hem garalan ýalydy, teni bolsa öňküden hem ak bolup göründi. Onuň kakasynyň bize üns berip garap durandygyna garamazdan, biziň ellerimiz dowamly salamlaşykda biri-birini gysyp durdular. Öýümize hoş geldiň, Andreý! Tileniň kakasy ellerini balyk teňňeleriniň ýapyşan öňlügine süpürip, meniň ýanyma geldi. Ol meniň elimi batly silkeläp salamlaşdy. Hindistan barada ähli zady gürrüň ber. Men sypynan badyma Tile bilen dükandan gitdik. Günüň galan bölegini biz kenarda ullakan kabestanyň üstünde oturyp gürrüňleşip geçirdik. Men özümiň gaýdyp gelşim hakynda, Geltiýanyň äri we B-niň ýakynlaşýan toýy hakynda gürrüň berdim. Men dikeldiş merkezi, palçyk bilen işlemegi ýigrenýänligim barada gürrüň berdim. Men onuň lapynyň keç boljakdygyny bilsem-de, özümiň dini durmuşymda ýeňlişe sezewar bolanlygymy aýtdym. Tile aýlaga seredip durdy. Ýöne Hudaý ýeňlişleri ykrar etmeýär diýip, ol mylaýym ses bilen aýtdy. Ol birden güldi. Meniň göwnüme bolmasa, sen şol palçygyň bir bölegi ýaly Andi. Hudaýyň seniň üçin meýilnamasy bar. Onuň seni öz maksatlarynyň edil merkezinde ýerleşdiresi gelýär. Ýöne sen hemişe onuň ellerinden towlanyp, sypyp gidýärsiň. Ol öz gara gözlerini maňa tarap öwürdi. Andi, sen nireden bilýärsiň? Belki onuň senden şeýle ajaýyp bir zady ýasasy gelýändir? Men aşak bakdym we daşyň ýüzünde basyp öçüren çilimim juda gyzyklandyrýan ýaly bolup görünmäge çalyşdym. Men, Meselem? diýip soradym. Tile meniň daş-töweregime zyňan çilim galyndylaryma ýigrenç bilen seretdi. Meselem, küldany. Ol gysgajyk jogap berdi. Sen çilimi köp çekýärsiňmi, Andi? Men günde üç gap dagy çekýärdim. Bilemok, diýip jogap berdim. Şol sebäpden hem üsgürýärsiň. Bu seniň peýdaňa däl diýip pikir edýärin. Sende meni täzeden terbiýelemek üçin meýilnamalar kän gerek, şeýlemi? Meniň muny asyl aýdasym gelmeýärdi ahyryn. Näme üçin men hemişe hemme zady bulaşdyrýarkam? Birden men hemmelerden nähili daşlygymy, hatda Tileden hem daşdygymy duýdum. Ýöne ol aýagymdaky elhenç agyry zerarly, gygyrmakdan saklanmak üçin dodaklarymy ganaýança dişleýänimi bilmeýärdi. Ol awtobusda aýallaryň maňa orun bermek üçin turanlarynda özümi nähili duýýandygymy hem bilmeýärdi. Şol gün men Tileniň ýanyndan, aýtmak isleýän zatlarymdan düýbünden başga zatlary aýdanlygyma düşünip gaýtdym. Diňe iki aýdan soň, men ýene-de din barada eşitdim. Ýöne bu gezek Tileden däl-de, başga bir owadan gyzdan eşitdim. 1949-njy ýylyň sentýabr aýynyň ýagynly günleriniň birinde, günortana golaý, ertirki maşklardan soň, biz öz düşeklerimiziň üstünde oturyp hat ýazýardyk we olary okaýardyk. Şol wagt şepagat uýasy geldi we bizi görmäge gelenler barada aýtdy. Men tä 20 sany oglanyň agzyndan çykan ýuwaş sykylygy eşidýänçäm, oňa hiç hili üns bermedim. Men gabaklarymy galdyrdym. Gapynyň öňünde çekinjeň we şeýle ünse göwni göterilen örän owadan akýagyz gyz durdy. Hiç neneň däl diýip, meniň krowadymyň gapdalyndaky krowatda ýatan Pir aýtdy. Men siziň köp wagtyňyzy almaryn, diýip, gyz gürläp başlady. Men siziň hemmäňizi şu günki çadyrdaky ýygnaga çagyrýaryn. Ol ýerde köp naharlar we içgiler hem bolar. Nähili ýygnak? diýip, kimdir biri gygyryp sorady. Bu ýerden awtobus agşam sagat ýedide ugraýar we siziň hemmäňiz gelersiňiz diýip umyt edýärin. Oglanlar gürrüldili el çarpyşyp hezil etdiler. Ol gyz çykyp barýarka bolsa, El çarpyşmalary Berekella, berekella sözi bilen utgaşdyrdylar. Eýýäm sagat ýedi bolanda, biziň hemmämiz çykalgada durduk. Sakgallarymyz arassa syrylandy. Saçlarymyza bolsa birýalyn goýy edip çalyngydy. Pir bilen men hemmeleriň öňünde durduk. Biz diňe bir agşamymyzy hassahanadan daşarda geçirýändigimize begenmän, eýsem, biriň oba baryp, biziň içjek içgilerimiziň sanyny getirenine hem begenýärdik. Awtobus barmaly ýerine ýetende, çüýşe eýýäm ýarym bolupdy. Biz çadyrda iň soňky hatarlara geçdik we ony ahyryna çenli içdik. Oglanlaryň köpüsi biziň edýän hereketlerimizi gülkünç gördüler. Ahyrsoňy inçemik ýüzli we gözleri çöken degişgen adam, Beýle adamlary men halamaýaryn. Kafedradan düşdi we bu ýerde gatnaşyjylaryň arasynda özlerine erk edip bilmeýän iki sany adamyň bardygyny aýtdy. Soňra gözlerini ýumup, biziň ölmez-ýitmez ruhumyzyň saglygyna dowamly dogasyny okap başlady. Biz bokurdagymyza dykylyp barýan gülkimizi zordan saklaýardyk. Ýöne iň soňunda ol bizi keseki ruhlaryň täsirini ýetirýän doganlary diýip atlandyranda bolsa, biz mundan artyk saklanyp bilmedik. Biz uwlaýardyk, aglaýardyk. Biz gülküden ýaňa bogulýardyk. Özüniň indi doga okamagyny dowam etdirip bilmejegine düşünip, aýdymçylar toparyndan aýdym aýtmaklaryny haýyş etdi. Ol Let my people go, Meniň halkymy azat et, diýen aýdymy saýlady. Basym oňa gaýtalamany aýtmak üçin hemmeler goşuldy. Let my people go. Bu sözler uly çadyry ýene-de we ýene-de doldurdy. Ýygnak tamamlandy we weteranlar özlerine garaşýan awtobuslara doldular. Ýöne men içimden Let them go. Let me go. Olary azat et. Meni azat et diýen sözleri gaýtalaýardym. Elbetde, Seniň hatda aýtman, ýöne bir diňlän ýönekeý aýdymyň Hudaýyň jogap berip biljek dogasy diýip göz öňünde tutup bolmaýar ahyryn. Ýöne şonda-da ertesi meniň iň ýigrenýän zähmet bejerişimde nähilidir bir geň zat bolup geçdi. Meniň düýnküden soň kellämiň örän agyrýanyna we meniň küýze aýlawyndan hiç bir oňaýly işi etmäge ýagdaýymyň ýoklugyna garamazdan, men şonda-da oňa çal palçygyň bir bölegini taşladym. Soňra men ony merkeze tarap süýşürdim. Şol bir wagtda meniň aýaklarym çarhy aýlaýardylar. Birden meniň barmaklarymyň aşagynda gül goýulýan gap emele geldi. Öz gözlerime ynanman, ýene-de bir bölek palçygy okladym. Ýene-de hiç hili güýç ulanmasyz, ýene-de bir gül goýulýan gap emele geldi. Ol meniň göz öňüne getirýän görnüşime gabat gelýärdi. Şol gün biraz gijräk ýene-de bir ynanyp bolmajak waka bolup geçdi. Nahardan soňky dynç alyş wagtynda men biziň üçin getirilýän žurnallary gözden geçirip otyrdym. Birden meniň Injili okasym geldi. Men ony ejemden ýadygärlik hökmünde sandyjakda saklaýardym. Men ony Gollandiýa gaýdyp gelelim bäri bir gezek hem okamandym. Ýöne şol gün birden men ony açdym we ony okap başladym. Men okan zatlarymyň barysyna düşünýärdim. Bu meni örän geň galdyrdy. Ozal meniň üçin düşnüksiz bolup görünýän ýerleri indi birden edil bir täsin taryh ýaly gyzykly bolup başlady. Men ony ýatylýan wagtyň dowamynda okadym we tä meni ikinji gezek çaýa çagyrýançalar okamagymy dowam etdirdim. Bir hepdeden soň hem Men Injili örän gyzyklanma bilen okaýardym. Maňa tä hassahanada dynç günlerinde öýümize gaýdyp biljekdigim hakynda aýdýançalar, ony dynman okadym. Ýöne ol ýerde hem men jaýyň üçeginde öz düşegimiň üstünde gyşaryp Injili okadym. Geltiýa maňa çorba getirýärdi. Meniň hemme zadymyň kadalydygyna düşünmeklige synanyşyp, maňa seredip durýardy-da, soň bolsa bir sözgem aýtman, aşak düşüp gidýärdi. Maňa näme bolýardy? Soňra men ybadathana gatnap başladym. Ozallar hiç haçan ybadathananyň gapysyndan barmandym. Ol ýere şeýle bir yzygiderli gatnaýardym welin, bütin oba bolup muňa üns berdiler. Diňe bir dynç günündäki ertirki gulluga däl, agşamlaryna hem, şeýle hem hoş günlerinde geçirilýän ýygnaklara hem gatnaşýardym. 1949-njy ýylyň noýabr aýynda meni goşundan resmi taýdan boşatdylar. Men alan pullarymyň bir bölegini ýalpyldap duran tigre berdim we onda ýöremegi öwrendim. Men köplenç sagdyn aýagym bilen işleýärdim. Agyryly aýagymy bolsa ýöne pedalyň üstünde goýýardym. Men henizem ony ynjysyz ýere basyp bilmeýärdim. Ýöne tigriň üstünde bu bir gaty gorkunç hem däldi. Indi men Hudaýa gullugy ýerine ýetirmek üçin goňşy şäherlere hem gidýärdim. Baş günleri men Alkmaradaky halas ediş goşunynyň ýygnaklaryna gatnaşýardym. Ýaş günleri Amsterdama baptistleriň ybadathanasyna gulluga gatnaşýardym. Her gün bir ýerlerde ýygnaklar geçirilýärdi. Men hemme ýerde wagyz edijiniň aýdan ähli zatlaryny ýazyp alýardym. Ertesi irden men ol ýazgylary Injildäki aýatlar bilen bile gözden geçirýärdim. Ýagny wagzyň hakykata gabat gelýänine göz ýetirmek üçin şeýle edýärdim. Andreý, merdiwanda birden Marçe peýda boldy. Onuň elinde käse bardy. Andreý, seniň bilen gürleşip bolýarmy? Men oturdym. Elbetde, Martin. Biz seniň örän köp wagtyňy bu ýerde, ýagny üçekde ýalňyzlykda geçirýäniňden biynjalyk bolýarys. Sen hemme wagt Injili okaýarsyň. Şeýle-de her gün agşam ybadathana gidýärsiň. Bu kadaly däl. Andi, saňa näme bolýar? Men ýylgyrdym. Özüm hem bilemok. Biz örän biynjalyk bolýarys, Andi. Kakam hem sen sebäpli tolgunýar. Ol şeýle diýýär. Muny nähili edip gowy aýtmalydygy barada pikirlenýän ýaly, ol bir salym dymyp durdy. Kakam bu seniň ýaralananyň sebäpli diýýär. Şulary aýtdy-da, ol çaltlyk bilen aşak düşdi. Men onuň aýdanlary hakynda oýlandym. Belki men hakykatdanam dini fanat bolaýdymmykam? Men Injilden goşgulary gaýtalap, töwerekde aýlanyp gezýän akylyndan azaşan adamlar barada eşidipdim. Men hem şeýle bolaýdymmykam? Ýöne meniň geň ýagdaýym menden daşlaşmaýardy. Men tigrimde dynman ybadathanadan ybadathana gatnaýardym. Öwrenýärdim, diňleýärdim. Hemme zady özümiň aňyma siňdirýärdim. Bir gezek maňa pir hat iberdi. Ol hatynda meni oňat içgi içmeklige çagyrýardy. Ýöne men hatda onuň hatyna jogap hem ýazmadym. Meniň jogap ýazasym gelýärdi, ýöne ýadymdan çykarypdyryn. We birnäçe hepde geçenden soň, men onuň hatyny Hadson Teýlor baradaky kitabyň içinden tapdym. Başga tarapdan alyp görseň, men köp wagtymy Kes we meniň öňki mugallymym, hanym Mekle, şeýle hem Websterler bilen geçirýärdim. Elbetde, ozalkydan has köp wagtymy Tile bilen geçirýärdim. Men her hepdede tigrimde Tile bilen özümiň näme okanymy we eşidenim hakynda gürleşmek üçin gorkuma gidýärdim. Indi kenaryň ýakasy oturmak üçin sowukdy. Şol sebäpli hem biz balyk dükanyna girerdik we alyjylaryň arasynda gürleşerdik. Ilki başda Tile mende bolup geçýän zatlary görüp örän begendi. Ýöne hepdeleriň aýa çekýändigini, meniň bolsa ybadathanalara yzyny üzmän gatnaýanymy görüp, ol hem ynjalyksyzlanyp başlady. Seniň köýesiň gelenok ahyry, Andi! Diýip, ol aýdýardy. Sen birazajyk saklanmagyň gerekdigini duýaňokmy? Haýsy-da bolsa başga bir kitaplary oka, käwagtlar kino git. Ýöne men ony islämokdym. Meni dünýäde ynanyp bolmajak başdan geçirmelerimden başga hiç bir zat gyzyklandyryp bilenokdy. Wagtal-wagtal Tile menden iş tapanlygym hakynda soraýardy. Bu örän kyn meseledi. Men işlemesem, Tilä şunça wagtlap arzuw edip gelen zatlarymy hödürläp bilmerin ahyryn. Şol sebäpli men haýsydyr bir işiň gözlegine ymykly çykdym. Ýöne men iş tapmankam, bir kiçiräjik waka bolup geçdi. Ol waka meniň durmuşymy Bir ýyl mundan ozal meniň aýagymdan geçen okdan hem has düýpli üýtgetdi. Bu 1950-nji ýylyň aňzakly gyşynda harasatly gije bolup geçdi. Men düşegimde ýatyrdym. Güýçli ýel öwsýärdi. Ýagyş gatyşykly gar ýagýardy. Bu hadysa Gollandiýada ýanwar aýynyň ortalaryna köplenç bolup geçýärdi. Men ýorganymy edil eňegime çenli çekipdim. Men garyşyk garyň daşarda edil ýere ugurdaş ýatýanyny bilýärdim. Bu şemalda meniň gulagyma dürli sesler gelip başlady. Men şepagat uýasy Patrisiýanyň sesini eşitdim. Maýmyn hiç haçan goýbermez. Men. uly çadyrda aýdylýan aýdymy eşitdim. Meniň halkymy azat et. Men nämeden ýapyşýardym? Meni näme baglaýardy? Men bilen erkinligiň arasynda näme durdy? Öýdäkileriň hemmesi ýatyrdylar. Men ellerimi kellämiň aşagyna goýup, arkan ýatyrdym. Garaňky petige seredýärdim we birden men örän rahat ýagdaýda şulary aýtdym. Daşarda ýel uwlaýardy we ol maňa özümi akmak ýaly alyp barmazlygymy tabşyrýardy. Men Hudaýa ýüzlendim. Bir, iki we taýýar. Meniň dilegimde köp ynam ýokdy. Men ýöne şeýle diýdim. Hudaý, eger Sen maňa ýol görkezseň, men Seniň yzyňa eýererin. Omyn. Hemme zat şeýle adaty ýagdaýda bolup geçdi. Bäşinji bap. Tabynlyk ädimi. Ol gije men deňiz kenarynyň gaý-harasatynyň gümmürdisine irkilipdirin. Gyzykly ýeri, goranmagy bes edip, Hudaýa ynanyp, men özümi şeýle howpsuz ýagdaýda duýdum. Beýle duýgyny ozal hiç wagt başymdan geçirmändim. Irden oýananymda, meniň şatlygymyň çäginiň ýoklugyny duýup, kim-de bolsa biri bilen maslahat etmegi makul bildim. Men bu barada öz maşgalama gürrüň berip biljek däldim. Olar onsuzam meniň ýagdaýym barada aladalanýardylar. Westerler bilen Kes galýardy. Westerler derrew hemmesine düşündiler. Hudaýa şükür! diýip, Filip Wetstra seslendi. Bu ses meni biraz aljyratdy. Emma onuň äheňi meniň ýüregime ynjalyk berdi. Westerler meni gelşiksiz ýa-da geň bir zat edendir diýip hasaplamaýardylar. Olar ýokardan dogluş barada gürrüň edýärdiler. Emma bu geň dile garamazdan, men Hudaýa ynanýan, köpleriň oňat bilýän ýodasyna ädim ädenme düşündim. Haçanda men bu barada Kese aýdanymda, ol hem derrew meniň başdan geçirmelerime düşündi. Ol daş-töweregi kitapdan doly, hat ýazylýan stoluň başynda otyrdy. Ol alym garaýşy bilen maňa seretdi. Ol äpet möçberdäki kitabyň gatyna barmaklary bilen tyrkyldadyp, Seniň bilen bolup geçen hadysaň ady bar, diýdi. Ol toba etmeklik. Andreý, seniň tobaň nähili çuňlugyny görmek gyzykly bolar. Men Tile bilen görme-görşe gelenimde, meniň geň galmagyma görä, ol beýlekiler ýaly, täzeligi begenç bilen kabul etmedi. Bu şol köpçülik ýygnaklarynda bolup geçýärmi? diýip, ol sorady. Görgüli Tile öňküden has agyr ýene bir tolgunmany başyndan geçirmeli boldy. Birnäçe hepdeden soň, 1950-nji ýylyň bahar paslynda men Kes bilen tanymal golland injilçisi Andre Donkeri diňlemek üçin Amsterdama ugradym. Ruhany Donker wagyz-nesihatyny gutaryp barýarka, sözüne dyngy berdi. Dostlar, şu gün täsin bir zat bolar diýen duýgy mende bar, diýip, ol aýtdy. Bu ýere gatnaşýanlaryň arasynda özüni wagyzçylyk işine bagyş etjek adam bar. Muňa üstüňden gülmek, diýip, men pikir etdim. Megerem ol zalda kimdir birini oturdandyr. Ol adam ýygnagyny azda-kände janlandyrmak üçin, häzir tarsa ýerinden turup ylgap öňe çykar. Emma jenap Donker ýygnaga gatnaşýanlary synlamagyny dowam etdirýärdi. Zalda ümsümlik höküm sürýärdi. Onuň garaýşy bolsa, ýürek gysdyryjydy. Kes hem ony duýdy. Beýle zatlara çydap bilemok. Gel, bu ýerden gideli diýip, ol pyşyrdady. Biz zalyň aňry başyna gitdik. Adamlar biz tarapa seredip başladylar. Biz ýene-de oturdyk. Jenap Donker, Aý, näme, onuň kimdigini Hudaý bilýär diýdi. Ol doly howpdan we başdan geçirmelerden doly durmuşa garaşýan adamy bilýär. Ol jahyl adam diýip pikir edýärin. Jahyl erkek adam. Indi wagyz edijiniň kimi göz öňünde tutýanyny bilmek üçin ýygnaga gatnaşýanlaryň hemmesi töweregine seretdi. Biz Kes bilen kimdir biriniň buýrugyna tabyn bolup, oňa hiç wagt düşünip bilmeris diýip, aýagymyzyň üstüne galdyk. Wagyz ediji, Hä, ine olar, iki jahyl oglan, diýdi. Ajaýyp, ýaş ýigitler, öňe çykyň! Biz Kes bilen uludan dem alyp, düýşümizde ýaly, kafedranyň uzyn ýodasyndan geçdik we dyzymyzy epdik. Jenap Donker bolsa, biziň üstümize abanyp dileg etdi. Ol dileg edýärkä, men diňe Tile näme diýerkä diýip pikir edýärdim. Emma Andreý, Tile güýçli fiziki täsirde howsalaly ýagdaýda bolar. Sen özüňi doly suratda bütinleý halys edýärsiň ahyry, sen oňa düşünmeýärmiň näme? Emma has beteri heniz öňdedi. Wagyz ediji doga okap bolansoň, maňa we Kese gullukdan soň, biziň bilen gürrüňdeş boljakdygyny aýtdy. Biz uly isleg bildirmän, ony tas gözbagçylykda güman edip galdyk. Haçan-da zal boşansoň jenap Donker biziň adymyzy sorady. Ol, Andreý we Kes diýip gaýtalady. Hany, näme oglanlar, siz ilkinji tabşyryga taýýarmy? Biz garşylyk görkezmek üçin agzymyzy açyp ýetişmänkäk, ol sözüni dowam etdi. Ýagşy. Men siziň öz dogduk şäheriňize gaýdyp barmagyňyzy isleýärin. Ýogsa-da oglanlar, siz nireden? Witteden? Ikiňizem Wittedenmi? Örän oňat. Wittä gaýdyp baraňyzda, burgomistriň jaýynyň öňünde ýygnak gurnaň. Mukaddes Kitabyň nusgasyny gaýtalaň. Isa Iýerusalimden başlap hoş habary ýaýratmagy tabşyrdy. Olar öz öýlerinden başlamaly boldular. Sözler topuň oky ýaly yzly-yzyna ýarylýardy. Ol näme haýyş edýänini bir düşünýärmikä? Hiç zat barada aladalanmaň. Men siziň bilen bolaryn, oglanlar. Hemme zat endikde. Ilki men gepläp başlaryn diýip, jenap Donker sözüni dowam etdi. Ony men zordan diňleýärdim. Men köçelerdäki her hili ýaramaz wagyz edijileri ýadyma salýardym. Emma meniň aňyma başga sözler hem girip başlady. Şeýlelik bilen, biz güni belledik. Ruh güni agşam, Wittede. Men ýok diýjek bolup, Bolýar, ser diýdim. A sen ogul? diýip, jenap Donker Kesden sorady. Bolýar, jenap. Kes ikimiz şeýle ýagdaýa düşenimiz üçin, içimizden biri-birimizi günäkärläp, haýran galmak bilen öýümize barýardyk. Wittede biziň ýygnagymyzy bir adam hem sypdyrmady. Hatda şäheriň itlerem ýygnagymyza geldi. Biz injilçi bilen gutulardan ýasalan kiçijik kafedrada durup, tanyş ýüzlere seredýärdik. Olaryň bir topary açykdan-açyk gülýärdi. Beýlekileri göwnüýetmezlik bilen gülümsireýärdi. Westerler bilen hanym Mekle ýaly üçünji birleri bolsa, makullap baş atýardylar. Indiki ýarym sagat doly bela-beterde boldy. Jenap Donker bilen Kesiň näme diýenleri meniň ýadymda däl. Diňe jenap Donkeriň men tarapa öwrülip, Bir zada garaşýan ýaly wagty meniň ýadymda galdy. Men öňe çykdym we şondan soň dym-dyrslyk başlandy. Titreýän dyzlarymy gizleýän giň golland jalbaryma begenip, ýene bir ädimden men kafedranyň gapdalynda peýda boldum. Meniň aýtjak sözlerimiň birisi hem ýadymda däldi. Şoňa görä-de men haçan-da Indoneziýadan dolananymdan soň, Özümi hapa we ýazykly duýýandygym barada öz günämi we ahlaksyzlygymy, jebir-jepany, kimdigimi we durmuşdan näme isleýändigimi, haçan-da tupally bir gije Hudaýa ýüzlenýänçäm öz üstümden aýrylmanlygyny gürrüň berdim. Heniz jenap Donker meniň wagyzçy boljakdygymy ýatlamanka, şondan bäri özümi nähili azat duýýandygymy tekrarladym. Men öz watandaşlaryma, Emma siz bilýäňizmi? diýdim. Meniň özüm hem şoňa geň galýaryn. Men Tile bilen duşmakdan gorkýan ýalydym. Dogrudan hem, öýlenjek bolýan gyzyňa birden men wagyzçy boljak diýäýmek aňsat däl. Oňa nähili durmuş garaşýar? Agyr iş, ujypsyzja girdeýji. Haýsy-da bolsa uzakdaky bir obada ýaşaýyş jaýynyň amatsyzlygy. Heniz açyk ýüregi we ruhy bilen ol maksada berlen bolmasa, men oňa nähili ykbaly teklip edip bilerin? Şeýlelik bilen Tileniň wagyzçy bolmagy üçin tagallany men indiki hepdede başladym. Men oňa ýygnakda öz ynamym baradaky pursaty we ony saýlap almakda Hudaýyň erkiniň bardygyny gürrüň berdim. Geň galmaly ýeri, Tileniň wagyzçynyň durmuşynyň agyrlygy bilen däl-de, eýsem meniň şeýle köp adamlaryň öňlerinde çykyş etmeliligim bilen ylalaşmagy gaty kyndy. Şeýle-de bolsa, ol, Men jenap Donkeriň bir zady bilen ylalaşýaryn diýdi. Wagyzçylyk gullugyny öýden başlasaň oňat boljak. Näme üçin sen Witteniň golaýynda haýsy bolsa-da bir ýerde özüňe iş tapyp we ony öz ilkinji wagyzçylyk meýdanyňda peýdalanmaýarsyň? Sen wagyzçy bolup biljekmi ýa-da ýok, oňa sen tiz düşünersiň. Bu maňa amatly göründi. Alkmaarda Witteniň ýanynda iň uly kärhana Ringersiň şokolad fabrigi ýerleşýärdi. Ol ýerde Geltiýanyň äri, Ari işleýärdi. Men ondan işgärler bölüminde özüm barada birki agyz söz towakga etmegini haýyş etdim. Men işe kabul etmeklerini sorap, arza bermek üçin Alkmaara gitmeli günümiň öňinçäsi ýatyrkam, ajaýyp düýş gördüm. Fabrik sussupes we betbagt adamlardan doludy. Olar meniň beýlekilerden üýtgeşikdigimi derrew aňdylar. Olar meniň daşyma üýşüp, gizlin syrym barada pikir alyşmagymy talap etdiler. Haçanda men nämedigini aýdanymda, olaryň oý-pikirleri hakykatyň şuglasyna ýagty saçdy. Biz bilelikde dyzymyzy epdik. Men dogrudan hem oýananyma gynandym. Men Ringersiň fabriginiň işgärler bölüminiň öňündäki tagtadan ýasalan oturyşda otyrdym. Howada şokoladyň agyr ysy bardy. Indiki! Men çaltlyk bilen gapydan girdim. Men öz hasamy öýde goýdum. Emma diňe men ýadanymda, maňa hemişekiler ýaly ýöremek agyr bolýardy. Men agsaman agyrly aýagymyň üstüne basmagy öwrendim. Meniň arzamy görenden işgärler bölüminiň başlygynyň ýüzi çytyldy. Ol, Lukmançylyk görkezmeleri boýunça harby gullukdan boşadylan diýip, gaty ses bilen okady we şübhelenip maňa seretdi. Size näme boldy? Men ýüzüme gan uranyny duýup, Hiç-le, diýip jogap berdim. Beýlekileriň edýänleriniň hemmesini men edip bilýärin. A siz öýkelek ekeniňiz. Şeýle bolsa-da, ol maňa iş berdi. Men şokolad gaplanan gutulary sanamalydym. Soňra bolsa olary ýüklenýän bölüme äkitmelidim. Solgun ýüzli jahyl oglan meni egrem-bugram koridorlardan we basgançaklardan äkidip, ahyrsoňy äpet bölümiň gapysyny itdi. Ol ýerde 200-e golaý gyz onlarça konweýer lentasynyň ýanynda durdy. Ol meni olaryň biriniň ýanyna goýdy. Gyzlar, bu Andreý, şatlanyň. Meni geň galdyryp, gyzlar meni sykylyk bilen garşyladylar. Soňra çaklama ýagyp başlady. Eý, Ruti, ol seniň göwnüňe ýaraýarmy? Daşyndan göräýmäge ýaman däl. Ondan soň men gödek, hapa degişmeleri eşitdim. Hatda esgerlikde sögünje endik eden gulaklarym hem şeýle sözleri eşitmäge taýýar däldi. Meniň düşünişime görä, bu ýaryşda ýaramaz we hapa sögünçleriň tow berijisi Gretiýa atly gyz bolmaly. Onuň söýgüli mowzugy sodomiýady. Ol meniň üçin ýassykdaş hökmünde haýsy haýwany maňa saýlamalydygy hakda daşyndan oýlanýardy. Men ýük daşaýan arabajygymyň dolanyna begendim. Men biraz salym ýük ýüklenýän bölüme, ýagny gyzlaryň ýanyna görä mukaddes ýer bolup görünjek erkekleriň üýşmeleňine gidip biljekdim. Örän tiz wagtyň içinde ýük daşaýan arabajygymyň ýüküni boşatdylar we men ýene-de uly bölümde begençli sykylygy eşitmeli boldum. Haçanda men zalyň merkezindäki gözegçiniň äpişgesine gutular üçin kwitansiýany äkidenimde, Eý, Hudaý, belkem, bu wagyzçylyk meýdanydyr, emma bu meniň meýdanym däl diýip pikirlendim. Men hiç haçan bu gyzlar bilen gepleşmäni öwrenip bilmerin. Olar meniň hemme aýdanlarymy tersine öwürýärler we Men aýak çekdim. Sebäbi dünýäde iň mylaýym gözler aýnanyň aňyrsynda maňa ýylgyryp garaýardylar. Olar goýun gözli. Ýok, olar gökdi. Ol örän ýaşajykdy. Sary saçly inçejik, bolaýsa 19 ýaşdan biraz ýokarydy. Ol bu bölümde örän jogapkärli işi ýerine ýetirýärdi. Ol işçileriň orderlerini we kwitansiýalaryny doldurýardy. Haçanda men kwitansiýany oňa berenimde, onuň ýylgyrmasy gülkä öwrüldi. Ol, Olara üns bermäň, olar her bir täze geleni şeýdip garşylaýarlar, diýdi. Ýene bir ýa-da iki günden seniň ýeriňe ýene-de kimdir biri şeýle ýagdaýa düşer. Meniň kalbym minnetdarlykdan doldy. Ol maňa öňünde ýatan topbak kagyzlardan täze ýük ýüklemeli resminamany gowşurdy. Emma men durmagymy dowam etdirip, oňa seredýärdim. Bölümdäki gyzlaryň ýüzleri sirkdäki ýaly pudralanandy we reňklenendi. Onuň ýüzünde bolsa kosmetikanyň ýüze görk bermek üçin ulanylýan serişdeler hiç bir yzy ýokdy. Onuň ter, juwan ýaşlygy gözüň gamaşdyrýardy. Olar birsyhly öz reňkini üýtgedýärdi. Oňa men näçe uzak seretdigimçe, şonça-da ony ozal görendigime ynamym artýardy. Eger-de men şeýle soragy oňa beren bolsam, onda ol ýasama owaz bolardy. Men göwünsizlik bilen önüm ýyglanýan hatara tarap aýryldym. Sagat uzaýan we uzaýan ýalydy. Iş gününiň ahyrynda aýak üstünde geçiren her ädimim jebir-jepa boldy. Men näçe jan etsemem, agsap başladym. Ony Gretiýa derrew aňdy. Andi, näme boldy? Sen näme krowatdan ýykyldyňmy? diýip, ol jynssyz gygyrdy. Ol sesini goýar diýen umyt bilen, Gündogar Hindistan diýip jogap berdim. Gretiýanyň dabaraly sesi bütin bölüme eşidildi. Sukarno barada gürrüň edilýäni dogrumy? Ol ýerde ýaşajyk gyzlary söýýärlermi? Gyzlar, biziň aramyzda uruş gahrymany Andi. Men elhenç ýalňyşlyk goýberdim. Köp günleriň dowamynda men eýýäm olar üçin täzeligimi ýitiren hem bolsam, hatda şondan soň hem gyzlar gündogar täsinlikleri barada menden soraýardylar. Bölümde birsyhly edilýän gürrüňler üçin tukatlykdan ýaňa ençeme gezek işi taşlamak isledim. Emma aýnanyň aňyrsyndaky ýylgyrýan gözler meni halas edýärdi. Men ol ýere hatda kwitansiýa ýok wagty hem barardym. Käwagtlar kwitansiýalar bilen bilelikde men hatjagaz uzadýardym. Şu gün sen oňat görünýärsiň ýa-da Ýarym sagat ozal sen ýüzüňi çytdyň, näme boldy? Ol gürrüňler barada olary diňlemeli bolanda, onuň näme pikir edýänligi meniň üçin gyzyklydy. Şonuň ýaly ýerde umuman ol näme edýärdi? Ony men haýsy bolsa-da bir ýerde görenligim üçin meni hemişe duýgy yzarlaýardy. Fabrikde men bir aý işledim. Haçanda batyrlyk görkezip, oňa, Men sen barada aladalanýaryn. Sen bu adamlar bilen işlemek üçin örän ýaş we örän oňatja, diýip ýüzlenenimde, ol gyz kellesini arkan gaýşardyp, hezil edip güldi. Eý, ata! Sende nähili köne pikirler bar, diýip, ol aýtdy. Ol dogrudan hem penjirä tarap egildi. Olar bütinleý erbet däl. Olaryň köpüsi ýöne dostlugyň zerurlygyny isleýärler. Olar özlerine dost tutunmagyň tärlerini bilmeýärler. Maňa ynanyp bolarmyka diýen pikir bilen ol maňa seretdi. Bilýärmiň näme? Men mesihidirin, diýip, ol ýuwaşlyk bilen aýtdy. Şonuň üçin hem men şu ýere işlemäge geldim. Onuň özümiň wagyzçy egindeşimdigine düşünip, men agzymy açyp haýran galdym. Bu ýüzi derrew nirede görendigimi ýadyma saldym. Weteranlar üçin gospitalda. Bu şol çadyr ýygnagyna bizi çagyran gyzdy. Ol hem bu ýerde. Şol wagtdan bäri meniň bilen näme bolup geçendigini, meniň hem onuň tabşyrygy ýaly Ringersiň fabrigine düşüşimiň hemmesini oňa gürrüň berjek bolup, tolgunmakdan ýaňa men sakawlaýardym. Ol adynyň Korri Wandamdygyny aýtdy. Şol günden soň biz Korri bilen bir toparda bolduk. Meniň işim ýük ýüklenýän araba bilen hatar aralaryndan doly gutulary daşamaga mümkinçilik berýärdi we men gyzlaryň haýsy biriniň nähili kynçylyklarynyň bardygyny duýýardym. Ol barada men Korrä habar berýärdim. Ol bolsa gyz nobatdaky iş orderini almak üçin penjirejigiň öňüne gelende, onuň bilen ýekelikde gürleşip bilýärdi. Şeýlelik bilen biz ýuwaş-ýuwaşdan özümiziňki ýaly gyzyklanmalary bolan adamlardan kiçijik topar döretdik. Ol wagtlar britan injilçisi Sidni Wilson Gollandiýada dynç günleri ýaşlaryň ýygnaklaryny geçirýärdi we biz olara gatnaşyp başladyk. Gresiýa bilen bir konweýerde duran kör we erbet şikesli gyz bu ýygnaklara biz bilen ilkinji bolup gatnap başlan işgär Ami bolmaly. Ami Braýliýa boýunça okaýardy we köp alyjylar üçin edil Braýliýa ýaly ol kiçijik eljagazlary bilen harplary nähili dürtüşdirýändigini maňa görkezdi. Men hem şonuň ýaly ruçkany we Braýliýa elipbiýini satyn aldym we Aminiň çalasyn barmajyklary üçin hatjagazlary konweýerde goýýardym. Elbetde Gretiýa şonuň ýaly zady goýbermezdi. Hatarda işleýän gyzlaryň arasyndan Gretiýa, Ami! diýip gygyryp başlaýardy. Bu gezek ol näme hödürleýär? Ami bu gülküleri köp wagtlap hoşniýet bilen kabul edýärdi. Emma bir gün ýük ýüklenýän bölümden gelenimde, men onuň göz ýaşlaryny saklajak bolýan ýaly, onuň ak gözlerini çalt-çaltdan gyrpylladýandygyny gördüm. Näme üçin seniň beýle ynamly däldigiňe düşünýärin diýip, Gretiýa ala-goh edýärdi. Ol meni gördi we gaharly ýylgyrdy. Ol, Ami, garaňkyda ähli erkek adamlar birmeňzeşmi, hä? diýip gygyrdy. Men gapynyň öňünde doňup galdym. Şol gün irden hemişekiler ýaly, işe barýan ýolumda men dileg edýärdim. Ol adamlara näme aýtmalydygyny Hudaýyň kömek bermegini dileýärdim. Meniň häzirki alan jogabym maňa şeýle bir duýdansyz göründi, hatda oňa ynanmak maňa kyn bolýardy. Şeýle bolsa-da, höküm şeýle aýdyňdy. Men pikir etmezden oňa tabyn boldum. Men, Gretiýa, sem bol! diýdim. Onda-da ýagşylyk bilen sem bol! Gretiýa şeýle bir geň galdy. Hatda onuň eňegi hakykatdan-da aşak sallandy. Meniň özüm geň galdym. Emma men dowam etdirmelidim. Ýogsam men ýolbaşçylygy ýitirmeli bolardym. Men gykylygym bilen äpet bölümiň şakyrdysyny basyp, Gretiýany öz ýanyma çagyrdym. Ruh güni irden sagat dokuzda awtobus mesihileriň konferensiýasyna ugraýar. Men seniň şol ýerde bolmagyňy isleýärin. Bolýar, diýip, ol jogap berdi. Ol şo bada jogap berip seslendi. Men häzir haýsy-da bolsa bir degişme bolar diýip, pikir etmegimi dowam edýärdim. Indi eýýäm Gretiýa gözlerini gyrpýardy. Emma ony men soň aňşyrdym. Haçanda men gutulary doldurmaga gidenimde, geň görmeli zat, bütin seh sem bolupdy, dym-dyrslykdy. Meniň oňa ünsüm çekildi. Hemmeler bolan zatdan ýeňil geňirgenmede boldular. Ruh güni Gretiýa awtobusdady. Ol meni gaty geň galdyrdy. Şeýle bolsa-da, ol ozalky Gretiýa we ol diňe şol ýerde näme bolup geçjekdigini görmek üçin gidýändigini ol biziň hemmämize duýdurdy. Konferensiýada Gretiýa özüne ynamly bolup galdy. Adamlar Hudaýyň öz durmuşlaryny üýtgedişi hakynda gürrüň berýärdiler. Bu barada wagtal-wagtal Gretiýanyň düşündirişini eşitmek bolýardy. Gretiýa ýygnaklaryň arakesmesi wagtynda nähilidir bir žurnal okaýardy. Dynç güni agşam awtobus bizi ýene-de Alkmara getirdi. Men öz tigrimi şol ýerdäki ulag jaýda goýýardym. Gretiýa goňşy Witte şäherjiginde ýaşaýardy. Men tigriň ýük goýulýan ýerinde meniň bilen bile gitmäge razy bolarmyka diýip pikirlendim. Bu onuň bilen şaýatsyz gürleşmäge amatly ýagdaýdy. Gretiýa, meniň seni öýüňize tigirli äkitmegimi isleýärmiň? Awtobusa puluňy tygşytlarsyň. Gretiýa dodaklaryny gyşartdy we awtobus biletini tygşytlamak üçin Onuň bilen gitse bolarmyka diýip hasaplap görýändigine men düşündim. Ahyry ol eginlerini gysdy we goş goýulýan ýerde oturdy. Men Korra göz gypdym we biz ugradyk. Biz şäherden çykan badymyza men Gretiýa bilen Hudaý barada gürrüň etjek bolup synanyşdym. Emma meniň geň galmagyma görä, ol aýdyň buýruk berdi. Din barada bir sözem aýtmaly däl. Tebigatdan lezzet alaly. Men dogry eşidendigime kynlyk bilen ynandym. Emma diýenini etdim. Men öz ýesirime ýolda barýan wagtymyz din barada bir söz hem aýtmadym. Biz gülli meýdanlaryň ýanyndan geçip barýarkak, men olar barada gürrüň edýärdim we onuň uruş döwri çigillemiň köküni iýendigini bildim. Haçanda biz onuň köçesine baranymyzda, ol meni ýylgyrma bilen sylaglady. Indiki gün Korri meni jadyly ýylgyrma bilen garşylady. Sen Gretiýa näme diýdiň? Adatdan daşary bir zat bolan bolmasyn? Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň? Men bir söz hem aýtmadym. Şeýle bolsa-da, bütin şäheriň dowamynda hakykatdan-da Gretiýa hapa degişmeleriň birini hem aýtmady. Şol gün Ami şokoladly gutyny ýere gaçyrdy. Dargap ýatan şokoladlary ýygnamaga kömekleşmek üçin hut Gretiýa onuň ýanynda durup dyzyna çökdi. Nahar wagty ol öz mejmesini meniňkiniň ýanynda goýdy. Seniň ýanyňda oturmak bolarmy? Elbetde. Bilýärmiň, näme barada pikir etdim men? diýip, Gretiýa başlady. Meniň Isa Mesihi kabul etmekligim üçin olaryň öz ýygnaklarynda aýdyşlary ýaly, sen maňa basyş edersiň diýip pikirlenýärdim. Men ony diňlemek islemeýärdim. Emma sen hiç bir söz aýtmadyň. Indi bolsa, haýyş edýärin, gülme. Elbetde gülmerin. Men şeýle aşak pese düşendirin diýip, Andreý pikir edýärmikä? Näme maňa yzyma dolanmaga ýol ýokmuka? Şonuň üçin hem ol şu mowzuk barada meniň bilen gürleşmek islemeýändir diýip, men pikir edip başladym. Dogrudan hem, men mümkin aşak pese düşendirin. Eger-de men ondan toba etmegi sorasam, Hudaýyň eşidesi gelermikä? Oglanlaryň tassyklaýyşlary ýaly, hemmesini täzeden başlamaga maňa Hudaý rugsat berermikä? Nähili-de bolsa ol barada men ondan haýyş etdim. Bu gülkünç dilegdi, emma men çynlakaý gürleýärdim. Bilýärmiň näme, Andi? Men aglap başladym. Men bütin gijäni aglap geçirdim. Emma şu gün irden men özümi duýşuma diýseň haýran galýaryn. Bu meniň gören tobalarymyň ilkinjisidi. Bir gijede Gretiýa başga adam boldy oturyberdi. Ýa-da has takygy ol ozalky adamlygyna galdy, emma ozalky kemçiliksizliginde. Ol ýolbaşçy bolup galypdy. Şeýle-de ol hemişe samraýardy. Emma nähili tapawut bilen. Haçanda Gretiýa edepsiz wakalary gürrüň bermegini gutaransoň, beýleki gyzlar hem bu mowzukdaky gürrüňi bes etdiler. Fabrikde dileg ediş topary hereket edip başlady. Gretiýa onuň geçirilmegi üçin jogap berýärdi. Eger-de biriniň çagasy kesellese ýa-da adamsy işsiz galsa, Gretiýa ol barada bilýärdi. We umumy kassa pul geçirmedik adamyň dat gününe. Bu gyzyň üýtgemegi hakykatdan-da çuň bolupdy. Bu üýtgeşiklige onuň maňa ygtyýar berenligi üçin her gije Wittede üçekde ýatjak bolanynda Hudaýa alkyş edýärdim. Fabrik tanar ýaly bolmady. Bularyň hemmesi meniň gulak asmagyň netijesinde boldy. Bir gezek men tigirli esasy derwezeden geçjek bolanymda, meni garaşylmadyk sowgat garşylady. Korri, Jenap Ringers seni görmek isleýär diýdi. Jenap Ringers belki Men ýeňilkellelik edendirin. Belki-de, ol iş wagty meniň dini wagyz edýändigimi bilendir. Kätip direktoryň kabinetiniň gapysyny açdy. Jenap Ringers teletilli äpet kürsüde otyrdy. Ol eli bilen maňa garşy tarapy görkezdi. Men oturgyjyň iň gyrasynda oturdym. Andreý, iki hepde mundan ozal geçiren psihologik barlaglaryňyz siziň ýadyňyzdamy diýip, Jenap Ringers sorady. Hawa, jenap. Bu barlaglar siziň örän ýokary akyl ýetirişiňiziň derejesine erk edip bilýändigiňizi görkezýär. Ol derejeler barada men hiç zat bilmeýärdim. Emma ol ýylgyransoň, men hem ýylgyrdym. Ol, Biz sizi menejerlik okuwyna ugratmak kararyna geldik diýdi. Men siziň iki hepdelik rugsat almagyňyzy isleýärin. Fabrigi aýlanyp görüň we hemme işleriň görnüşleri bilen tanyş boluň. Haçanda siz nämäni halaýandygyňyzy tapsaňyz, biz sizi şol ýere taýýarlap başlarys. Haçanda men özüme gelemsoň, haýsy işiň maňa ýaraýandygyny eýýäm bilýärin diýdim. Men barlaglary dolduranymdan soň, özüm bilen gepleşýän adamyň wezipesini eýelemek isleýärin. Jenap Ringers, işgärler psihoanalitigi diýdi. Onuň gözüniň ýiti garaýşy meniň gözüme dikildi. Ol, Eger-de biz din mowzugyna geçsek, siz garşy çykmarsyňyz diýip çaklaýaryn diýdi. Men çenden aşa gyzaryp başlanymy duýdum. Ol, Hawa-da, ol ýerde ýokarda siz adamlary ynama getirmegiň uly işlerini ýerine ýetirýärsiňiz diýdi. Üstüne goşsam, hereketleriňiziň bu görnüşi şokolad öndürenden has wajyp diýip men hasaplaýaryn. Ol meniň ynjalanymy görüp ýylgyrdy. Andreý, Siziň ony ýa-da beýleki işi etmezligiňiz üçin hiç bir sebäp göremok. Eger-de siz fabrige üstünlikli ýolbaşçylyk etmäge maňa kömek etseňiz, şonuň bilen birlikde Hudaýyň Patyşalygy üçin işgär toplasaňyz, onda men örän hoşal bolardym. Tile meniň täze işimden hoşaldy. Bu iş meni gyzyklandyrar we men özümiň wagyzçylyk baradaky pikirimi ýadymdan çykardar diýip umyt edýärdi. Emma men başarmaýardym. Meniň wezipäm maňa ýaran bolsa-da, nämedir näbelli bir keç ykbalyň has artyk erjelligini duýýardym. Ringersiň teklibine jogap edip we psihoanaliz okuwyny öwrenmäge mümkinçilik bolany üçin, men fabrikde ýene iki ýyl işlemäge razylyk berdim. Haçan-da bu wagt geçensoň, özümiň bu ýerden gitmelidigime men düşündim. Men bu barada berk karara gelemsoň, Tile jedel etmesini goýdy we maňa kömek edip başlady. Ol Gollandiýanyň reformat ýygnagyna gatnaýardy. Ol ýygnak köp wagyzçylary daşary ýurtlara iberýärdi. Tile bu gulluga näme gerekdigini wagyzçy boljaklaryň her birinden soraşyp ýazdy. Hemmelerden bir jogap geldi. Wagyzçy bolmak üçin, ilkinji nobatda eliňi goýup, pata bermeklik ýaly dessurlaryň düzgünlerini geçmek gerek. Emma haçan-da men Gollandiýanyň Reformat ýygnagynyň seminariýasyna hat ýazanymda, uruş döwründe goýberen orta mekdebiň birnäçe synplarynyň maksatnamasyny geçmek üçin maňa 12 ýyl gerek boljakdygyny bildim. Onuň üstesine dini taglymatlary almalydym. 12 ýyl. Meniň elim sowady. Şeýle bolsa-da, derrew men gaýybana kursa okuwa girdim. Kitaplary tapmak iň kyn meseledi. Mende hiç bir tygşytlanan zat ýokdy. Indi haçan-da Gretiýa fabrikde hil taýdan işgärleri toplamaga jogap berýärkä, Geltiýa jaýy saklamak üçin sowmadyk hemme pullaryny tiz harçlaýardy. Men çilim çekip, Kitap toplamagyň çözgüdi barada oýlanýardym. Birden bu soragyň jogabyny men elimde saklaýandygyma akyl ýetirdim. Men inçejik ak taýajyga seretdim. Onuň ujundan burugsap ýeňiljek tüsse towlanýardy. Her hepdede men olar üçin näçe harçlaýaryn? Men hasaplap gördüm we ol meni geň galdyrdy. Hepdede bir kitap almak üçin birkemsiz ýeterlik. Şol işleriň tomlaryny özüme satyn almak üçin, kitap dükanlarynyň zallarynda okaýan birnäçe sahypajygym üçin ýeterlik. Taşlamak ýeňil däldi. Pikir edýärin, her bir gollandiýaly ýaly, çilim çekmegi men hem halaýaryn. Sebäbi biziň üçin bu däp. Şeýle bolsa-da, men taşladym we meniň kiçijik stolumyň üstünde ýuwaş-ýuwaşdan kitaphana döräp başlady. Nemes grammatikasy, iňlis grammatikasy, ýygnagyň taryhynyň tomy, Injiliň düşündirişi. Injil we Sena ýygyndysyndan başga, biziň maşgalamyzda peýda bolan bu ilkinji kitaplardy. Iki ýylyň dowamynda her bir boş wagtym okaýardym. Haçan-da hanym Mekle meniň näme bilen meşgullanýanymy bilensoň, ol iňlis dilini öwretmegi maňa teklip etdi we oňa men höwes bilen razy boldum. Ol ajaýyp mugallymdy. Haçan-da men ruhdan düşenimde, meni höweslendirýärdi. Haçan-da meniň öz güýjüm çäkli bolanda, özüniň ruhubelentligi bilen ruhumy göterýärdi. Onuň sözleýiş aýdyşlary ejemiň radiosyndan eşidenlerimden üýtgeşik bolsa-da, men olary zaýalanan elektronikadan hasaplaýardym we hanym Mekleniň aýdýan iňlis sözlerini yhlas bilen gaýtalaýardym. Emma şeýle bolsa-da, hanym Mekle men öz bilimimi tamamlaýanyma begenýärdi. Ol meniň gullugyma her niçik-de bolsa, beýle ynamly däldi. Sen hakykatdan-da adamlara kömek etmek üçin saňa el ýagdaýy gerekdigi barada pikirlenýärmiň? Diýip soraýardy. Sen 24 ýaşyňda. Haçan-da sen ýaňy başlanyňda, şeýle çaltlykda sen otuzdan geçersiň. Wagyzçylyk guramalarynda ýönekeý adamlar üçin hem iş ýeri ýeterlik. Andreý, men hiç bir zady öwüt beremok. Men diňe sorag berýärin. Elbetde, men her gün diýen ýaly şu soraglary öz-özüme berýärdim. Bir gezek dynç güni men bu barada Sidni Wilson bilen pikir alyşdym. Onuň ýygnagyna Ringersiň fabriginden köpler gatnaşýardy. Şoňa görä-de, biz bütin zaly özümiz üçin kärendesine aldyk. Haçanda men öz meselelerim barada arz edenimde we formal bilim alşym hakynda aýdanymda, ol gülüp başlady. Siz Wesiň işgäri hökmünde gepleýärsiňiz, diýdi. Wes, Bütindünýä wagyzçylyk herekedi, World Wide Evangelization Crusade, diýdi. Bu iňlis guramasy ýygnaklarda işläp taýýarlamadyk maksatnamalaryny amala aşyrmadyk ýurtlarda adamlary wagyzçylyk işine taýýarlaýarlar. Olar hem wagyzçylary taýýarlamagyň möhletiniň uzakdygy üçin zeýrenýärler. Ol wagyzçylyk guramalarynyň ýygnaklarynyň býujet puluna durýandygyny düşündirdi. Adatça wagyzçylar geňeşi olarda haçan puluň boljakdygyna garaşýar. Ýa-da iň bolmanda, haçan olar ol pullaryň nireden gelendigini bilerler. Diňe şondan soň olar wagyzçylary ibermäge taýýar. Emma Weste däl. Hudaý adamy haýsy bolsa-da, belli bir ýerde gulluk etmäge çagyrýanyny eger olar görýän bolsalar, wagyzçyny üpjün etmek işinde Hudaýa sygynyp, ony ol ýere ugradýarlar. Hudaý bu barada aladalanar. Uilson, Edil şonuň ýaly olar adamlara garaýarlar. Olary wagyzçylar hökmünde iberýärler diýdi. Eger-de olar adamda şeýle işe hakyky höwesiň barlygy barada pikirlenýän bolsalar, onuň ylmy derejesi barmy ýa-da ýok, olary hiç zat gyzyklandyrmaýar. Iki ýylyň dowamynda olar ony öz mekdeplerinde taýýarlaýarlar, soňra gulluk etmäge ugradýarlar. Bularyň hemmesi maňa ýaraýardy. Emma men maliýe tarapdan özümi gaty bir ynamly duýmaýardym. Men birnäçe adamy bilýärin. Olar öz mätäçlikleri üçin Hudaýa sygynýarlar. Netijede bolsa, olaryň birnäçesi hakykatdan-da dilegçi boldular. Olar ýalbaryp, açyk pul soramaýardylar. Olar diňe yşarat edýärdiler. Olary Wittede yşarat edýän wagyzçylar hökmünde tanaýardylar we olar barada gybat edýärdiler. Olar hapysa we mynasyp däl görünýärdiler. Eger-de Isa Mesih patyşa bolan bolsa, olar onuň şägirtleri bolsalar, onda onuň ýaly ýagdaý göz-görtele asman patyşasynyň gaznasynyň haýryna däldigini aýdýardy. Nähili geň görmeli bolsa-da, Kesiň hut özi dini wezipäni kabul etmek üçin köp ýyllap okady. Jenap Uilsonyň maňa aýdyşy ýaly, ol hemmelerden köp gyzyklanýardy. Öz ýanyňyz bilen ýola iki eginbaşam, aýakgabam almaň diýip, Kes ýazgydan bölek getirdi. Diniň taglymatçysynyň garaýşyna görä, bu sagdyn gözýetim. Meniň Wes barada köpräk bilesim gelýär. Birnäçe aýdan soň bize şeýle mümkinçilik döredi. Bir gezek Ringersiň fabrigine Sidni Wilson jaň etdi we Harleme Wesiň ýolbaşçylaryndan adam geldi diýdi. Andi, onuň ady Jonson. Näme üçin ol bu ýerdekä, sen onuň bilen görme-görüş etmeli däl. Indiki hepde men tigirli Harleme ugradym. Hemmesi meniň göz öňüme getirişim ýaly eken. Jenap Jonson biçak ýigrenjidi. Onuň geýimleri bolsa wagyzçylyk maliýesiniň ýagdaýyna şaýatlyk edýärdi. Emma haçan-da ol bütin dünýäde wagyzçylaryň näme edýändikleri barada gürrüň berýärkä, onuň sülleren ýüzi janlandy. Ol Glazgodaky, Şotlandiýadaky wagyzçylyk mekdebine we onuň mugallymlaryna has köp, mese-mälim buýsanýardy. Olaryň köpüsi aýlyksyz işleýärdiler. Ol ýerde dini taglymatçy professorlar, ekzegetikler we beýleki akademiki ylymlary bardy. Ýöne mugallymlaryň arasynda şeýle-de gurluşykçy işçiler, slesarlar, elektrikler we beýlekiler hem bar. Şoňa görä ýygnaklaryň ozal hiç wagt bolmadyk ýerlerinde. Olary döretmek üçin talyplary taýýarlaýardylar. Ol, Emma bu esasy zat däl diýdi. Mekdebiň esasy maksady şulardan ybarat, mümkin boldugyça, talyplardan hakyky mesihileri terbiýeläp ýetişdirmek. Wittä dolanan badyma, men Kesiň ýanyna gitdim. Biz tigirli gezelenje gitmeklik kararyna geldik. Kesiň soraglary ýitidi hem-de oňaýlydy. Ol şeýle soraýardy, göýä ertir hemme zat taşlamaga taýýardy we mekdebe ýazyljakdy. Okamak üçin näçe tölemeli? Indiki täze okuw ýyly haçan başlanýar? Daşary ýurt dillerini bilýänligiň talaby nähili? Bular maňa beýle gyzykly däldi. Şoňa görä-de men soramaýardym. Men Kese Wesiň ştabynyň Londondaky salgysyny berdim we täzelige garaşyp başladym. Meniň bilşim ýaly, olary hökman eşiderin. Elbetde, bu dogry welin, birnäçe günden soň Kes eýýäm azda-kände bilimi bolansoň, ony derrew okuwa kabul etdiler. Indi men Ringersiň fabriginden dolanyp gelýärkäm, onuň Glazgodan gelen begendiriji hatlarynyň bir petdesi maňa garaşýardy. Olarda ol öz durmuşy, öwrenýän dersleri, mesihilik durmuşyndaky edýän açyşlary barada ýazýardy. Men eýýäm fabrikde jenap Ringerse beren wadamdan köp wagt boldum. Bu Wes mekdebi mese-mälim maňa-da ýaraýardy. Şeýle bolsa-da, men yza çekýärdim. Hemme zat meniň garşyma bolýan ýalydy. Maňa Kesiň bilimi ýetmeýärdi. Meniň topugym agyrýardy. Men ony başgalardan gizläp bilmeýärdim. Emma hakykat hakykatlygyna galýar. Eger-de men aýagymyň agyrsyna uzak bolmadyk ýoly hem ýöräp bilmesem, nähili wagyzçy bolup bilerin? Emma men wagyzçy bolmak isleýärinmi ýa-da bu hyýaly arzuwmy? Men ony özüme oýlap tapdymmy? Men Sidni Wilsonyň dileg etmek sözüni ulanyşyny ýygy-ýygydan eşidýärdim. Ol joşgunly we üznüksiz dilegiňe jogap alýança, ony göz öňünde tutýardy. Men hem öz dilegimiň soragyny synap görmegi karar etdim. Bir gezek 1952-nji ýylyň sentýabr aýynyň dynç günleriniň birinde men Poldera gitdim. Ol ýerde men sesimiň eşidiljeginden gorkman, sesime bat berip dileg edip bilýärdim. Men ýabyň kenaryna oturdym. We Tile bilen gürrüňdeş bolşum ýaly, Hudaý bilen ýöne gürleşip başladym. Men bütin dynç güni agşama çenli obada kofe içýänçäler we çilim çekýänçäler hemme wagt gürleşdim. Nähili bolsa-da, men şonda-da düşünmedim. Hudaýyň maňa näme taýýarlandygyny men takyk bilýärinmi? Hudaý, bu näme? Meni näme saklaýar? Seniň maňa öňünden taýýarlan gullugyňdan garaşar ýaly, men nähili delil tapdym? Ine, şol ýerde, ýabyň kenarynda men birden jogap aldym. Meniň Hudaýa hawa sözümiň hemişe emma görnüşinde dowamy bardy. Hawa, Hudaý jan, emma meniň bilimim ýok. Hawa, Hudaý jan, emma men agsak. Ine, şonda men bir demde hawa diýdim. Men ony ozalkylardan düýbünden başgaça, Hiç bir gizlin manysyz aýtdym. Taňrym, men gidýän, ähmiýeti ýok. Dini wezipä kabul edildimmi ýa-da Wes mekdebine giripmi, ýa-da Ringersiň fabriginde galyp işlemelimi? Saňa nähili amatly bolsa, haçan isleseň, men nirä gitmeli bolsam giderin. Taňrym, edil şu minutdan başlap, haçanda men häzir şu ýerden turup we öňe ädim ätsem, Men saňa doly boýun synmak ýolunyň ilkinji ädimini ätdigim hasap etse bolarmy? Men ony tabynlyk ädimi diýip atlandyraryn. Men turup, uly ädim ätdim. Edil şol wagt men agsak aýagymda ýiti agyryny duýdum. Men agyrýan topugym çykandyr öýdüp elheder etdim. Men agyrly aýagymy örän seresap ýere goýdum. Emma bu näme? Men onuň üstünde birkemsiz rahat durup bilýärdim. Näme boldy? Men ýuwaşlyk bilen we örän seresap öýe ugradym. Ýolda barýarkam meniň kelläme birden Mukaddes Kitapdan bir aýat geldi. Haçanda olar barýarkalar arassalandylar. Ilkibada men bu aýadyň niredendigini ýadyma salyp bilmedim. Soňra men pis açarlaryň onusynyň taryhyny ýadyma saldym we olar ruhanylaryň ýanlaryna barýarkalar, Ýolda Isanyň buýruk bermegi bilen gudrat bolup geçdi. Haçan-da olar barýarkalar, arassalandylar. Aý, ýok-la, be, men hem arassalandymmykam? Ol agşam men Witteden alty mildäki ybadathanada ybadat etmäge gatnaşmalydym. Adatça men tigre münýärdim. Emma ol üýtgeşik gündi. Şol gün men ýygnaga bütin ýoly pyýadalap gitmegiň kararyna geldim. Men şeýle hem etdim. Haçan-da öýümize gaýtmaly wagt bolanda, meniň dostum motosiklde meni äkitmegi teklip etdi. Bu gün däl, sag bol. Men pyýada gideýin diýip pikirlenýärin. Ol öz gulagyna ynanmady. Hakykatdan-da meniň şol ýygnakda bolanyma dogrudanam meniň maşgalam hem ynanyp bilmedi. Sebäbi olar meniň tigrimiň howluda duranyny görüp we men öýde galandyr öýdüpdirler. Beýleki gün men şokolad fabriginde her bir täze kabul edilen işgäri gürrüňdeşlikden soň, onuň täze iş ýerine çenli ugradýardym. Ozallar men hemişe kürsüde oturýardym. Günortana golaý meniň topugym gijäp başlady. Haçanda men köne ýaranyň agzyny sypalanymda, deriniň arasyndan iki sany düwme peýda boldy. Hepdäniň ahyrynda hiç wagt doly gutulmaýan ýaranyň agzy ahyrsoňy ýapyldy. Indiki hepdede men Glazgodaky wagyzçylyk Wes mekdebine kabul etmekleri üçin resmi arza gowşurdym. Bir aýdan soň jogaby geldi. Eger-de umumy ýaşaýyş jaýda ýer bolsa, men 1953-nji ýylyň maý aýynda okuwa başlap biljekdim. Korriniň hem täzelikleri bardy. Ol şepagat uýalaryny taýýarlaýan okuwa ýazyldy. Ringersden gidýärdi. Ol iň soňky gün işleýärdi. Men onuň begençden ýaňa ýalpyldap duran gözlerine seretdim we olaryň goýun gözlügine göz ýetirdim. Biz bir minutlyk el-ele berdik we ondan soň hoşlaşdyk. Meniň öňümde duran mesele meni has beter gorkuzýardy. Wagyzçylyk mekdebine girenimi men Tilä nähili aýtmaly? Ony hiç kim göz öňünde tutmaýardy. Ony hiç bir gurama gollamaýardy we öz berýän ylmyny tassyklap bilmeýärdi. Biz Tile bilen Gorkomyň Gämi duralgasynda gezelenç edip, hasratly güni geçirdik. Ol az gürleýärdi. Onuň hemme soraglaryna we delillerine mende jogap bardy. Emma jedelleşmegiň deregine, ol bollugyndan beter dymýardy. Haçanda men öz aýagymyň gutulandygy barada ýatlanymda, ol ýekeje gezek gaharlandy. Ony men kiçijik gudrat atlandyryp ýalňyşlyk goýberdim. Ýeri Andreý, munyň has artyk degýär diýip ol gahardan ýaňa sandyrady. Köp adamlarda şikes we maýyplyk bolýar. Haçanda olar özlerini oňat duýup başlanlarynda olaryň hiç birisi ýabany arzalar bilen ylgamaýar. Şol gezek men Tileniň maşgalasy bilen nahar edinmäge galmadym. Meniň maksatlarym bilen öwrenişer ýaly, olara wagt gerek diýen karara geldim. Hemme iş şundan ybaratdy. Tilä wagt gerekdi. Meniň mamladygyma ol ýuwaş-ýuwaşdan düşüner. Şeýle-de bolsa, gitmek üçin men pul toplap başladym. Mende bolan bar zatlary, tigri, gymmatbaha kitaplaryň toplumlarynyň hemmesini satdym. Bu pullara men Glazgo gitmezden ozal, Londona barmak üçin bilet aldym. Ol ýerde Wesiň direktory bilen duşmalydym. Haçanda men bilede pul tölänimde, birinji semestre tölemek üçin britan fundunyň otuzdan azajyk köpürägi galypdy. Men Londona 1953-nji ýylyň aprel aýynyň ýigrimisine gitmelidim. Emma meniň durmuşymda yzly-yzyna üç waka bolup geçdi. Olardan meniň başym aýlanýardy. Ilkibada Tileden hat geldi. Ol öz ýygnagynyň wagyzçylar geňeşine hat ýazandygy barada maňa habar berýärdi we Glazgodaky mekdep barada olaryň öz pikirlerini aýtmaklaryny soraýardy. Olar oňa, Mekdep akkreditirlenen däl. Ol wagyzçylyk guramasy bilen baglanyşykly bolan aýratyn okuw jaýynyň şahamçasy hasaplanmaýar diýip jogap berdiler. Şeýlelik bilen, Tile, eger-de men şol topar bilen bagly bolsam, ol meni şol döwürde ne göresi, ne-de eşidesi gelýändigini tekrarlady. Ol özüniň gysgajyk hatynyň aşagyna Tile diýip gol çekipdir. Ol Söýýärin Tile däl-de, ýöne Tile diýip ýazaýypdyr. Men gapynyň agzynda elim bukjaly munuň nämäni aňladýandygyna düşünjek bolup durdum. Birden hanym Mekleniň kiçijik köprüden geçenini we biziň öýümize tarap gelýänini gördüm. Andreý, men saňa bir zat aýtmaly diýip, ol gygyrdy. Men muny ozal aýtjak bolup ýördüm. Emma nähili aýtjagymy bilmeýärdim. Ol uludan demini aldy we ýaryldy. Bilýärmiň näme, Andreý? Dogrudan hem men iňlis gepleşigini eşitmändim. Emma men köp okaýardym. Ol gyssagly üstüne goşdy. We Angliýa ýazýan şol hanymym meniň grammatikam ajaýyp diýýär. Ol özüni ýitirip sem boldy. Men saňa ol barada habar etmegimiň gerekdigini pikirlenýärdim. Ol pasyrdap uçup gitdi. Bu iki habary men özleşdirýärdim. Şondan iki günden soň Londondan telegramma geldi. Gynansak-da, habar berýäris, siziň üçin ýer boşamady. Siz 1954-nji ýylda gelip bilersiňiz. Yzly-yzyna üç urgy. Mekdepde meniň üçin ýer ýok. Ol ýerde okuw iňlis dilinde geçirilýär. Şeýle-de men ol dilde gepläp bilmerin öýdýärin. Eger-de men gidäýenimde-de, men öz söýgülimi ýitirerin. Meniň Glazgo gidýän ýolumda hemme oý-pikirler böwet bolup durdy. Şeýle-de bolsa, meniň içimde hemme adamzadyň hasaplamasyna we oý-pikirine biperwaý, hiç wagt ýalňyşmaýan ýuwaş hem-de açyk ses maňa, Git diýýän ýalydy. Ol ýatda galan harasatly gije meni çagyran sesdi. Fabrikde meni gepleden sesdi. Ol logiki düşündirişi mümkin bolmadyk buýruk beriji sesdi. Ertesi gün men Martiýa bilen Geltiýany ogşadym. Kakamyň we Korneliusyň elini gysdym we aşak awtobusa tarap ylgadym. Ol meni şu wagta çenli dowam edýän syýahata äkitdi. Altynjy bap. Patyşalyk oýny. Men elimde gazet saklap, Londonda otludan düşdüm. Onda Wesiň ýerleşen ýeriniň salgysy ýazylgydy. Menziliň ýanynda uly gyzyl awtobuslar we beýik gara taksiler işjeň aýlanýardylar. Men poliseýiň ýanyna bardym we gazeti oňa uzadyp, ondan şu salga nähili barmalydygyny soradym. Ofiser gazeti aldy we oňa seretdi. Onsoň kellesini ýaýkady. Ol birnäçe minutyň dowamynda has düşnükli bolar ýaly eli bilen gitmeli ugrumy görkezdi. Men onuň aýdanlarynyň bir sözüne-de düşünmän, geň galmak bilen oňa seretdim. Men özümi ýitirip, gazeti ondan aldym we Thank you! Thank you. Sag bol diýdim. Iňlisçe ýoýulyp aýdylan söz. Özüniň başdaky düşündirişinde eli bilen görkezen tarapyna ugradym. Men beýleki poliseýlerden hem soramaga synanyşdym. Emma netijesi şonuň ýaly oňaýsyz boldy. Mende ýeke-täk çykalga bardy. Men gymmatbaha daşary ýurt pulumy taksi üçin harçlamaly boldum. Men ýoluň gyrasynda duran boş taksini tapdym. Gazeti sürüjä gowşurdym we ol ýoluň çep gapdaly bilen çalt ugranda gözümi ýumdum. Ol birnäçe minutdan soň uly jaýy görkezdi. Ol jaý düýpli abatlaýyş işlerini talap edýärdi. Men çemodanymy aldym-da, basgançaklardan galdym we jaňyň düwmesine basdym. Gapyny bir aýal açdy. Men oňa özümiň kimdigimi, näme üçin gelendigimi yhlas bilen düşündirdim. Hanym maňa parhsyz garaýyş bilen seretdi. Meniň habarymyň mowzugyny ol hatda uzakdan hem duýmady. Ol eli bilen maňa otaga girmegimi yşarat etdi. Dälizde arkasy göni beýik oturgyjy görkezdi-de sumat boldy. Ol erkek adam bilen dolanyp geldi. Ol az-owlak gollandça bilýärdi. Men ýene bir gezek kimdigimi we näme üçin gelendigimi düşündirdim. Wah, hä, elbetde. Eýsem, siz biziň telegrammamyzy almadyňyzmy? Biz üç gün mundan ozal, häzir mekdepde ýer ýok diýip size telegramma ýollapdyk. Men telegrammany aldym, ser. Şeýle-de bolsa geldiňizmi? Erkek adamyň ýylgyryşyny görüp men begendim. Men, Wagt geler, şonda ýer hem boşar diýdim. Oňa men ynanýaryn. Men taýýar bolmak isleýärin. Erkek adam ýene ýylgyrdy we maňa garaşmagy tabşyrdy. Haçan-da ol dolanandan soň, täzelik getirdi. Oňa men garaşýardym. Az wagtlaýyn men işlemek şerti bilen okuw jaýynda galyp bilýärdim. Meniň durmuşymyň iň agyr iki aýy şeýdip daşary ýurtda başlandy. Meniň ýerine ýetirmeli fiziki işim kyn däldi. Men Wesiň jaýyny reňklemelidim. Haçanda men merdiwanlara öwrenişenimden soň, men öz işimden lezzet alyp başladym. Men hatda patyşa Ýelizaweta täç geýdirmeklik mynasybetli baýrama-da gitmedim. Biziň işgärlerimiz yzygiderli gygyryşýardylar we aşak düşüp telewizorda täç geýdirilişini görmäge çagyrýardylar. Emma men öz oturan ýerimi makul bildim. Ol ýerden maňa jaýlaryň üstündäki baýdaklar we şäheriň üstünde dürli maşklar ýerine ýetirýän uçarlar görünýärdi. Iňlis dilini öwrenmeklik bu iki aý örän çetin boldy. Men dil öwrenjek bolup, şeýle bir yhlas bilen işleýärdim, hatda meniň kelläm hemişe agyrýardy. Wesiň işgärleri asudalykda Injil okamaklyk we işden öň dileg etmeklik üçin ertirlik naharyndan örän ir turýardylar. Bu olaryň imisala säher wagty atlandyrýan tejribesidi. Hiç kim bir söz hem aýtmaýardy. Men ony örän halaýardym. Guşlaryň ilkinji jürküldisine oýanýardym. Geýinýärdim we elim iki kitaply baga çykýardym. Olaryň birisi iňlis Injilidi. Beýlekisi hiç bir şübhesiz sözlükdi. Bu örän oňat tehnikady. Emma onda käbir kemçilikler bardy. Meniň şol döwürdäki iňlisçäm Injilden ulanyşykdan galan şeýle sözlerden we aňlatmalardan doludy. Mysal üçin, hakykatdan, hakykatdan men saňa aýdýaryn. Bir gezek stoluň başynda men goňşymyň haýyşyny, oňa ýag alyp bermegini şeýleräk aýdyp berdim. Andreýiň goňşusy şeýle aýdýar, eger-de saňa gerek bolsa, ýagy gowşuryp bilermiň? Emma men öwrenýärdim. Angliýa gelenime bir ýarym aý geçensoň, müdir agşamky dileg etmegimi sorady. Ýedi minut geçensoň, meniň öwrenen iňlis sözlerim gutardy we men oturdym. Iki hepdeden soň ýene bir gezek dileg etmegimi menden soradylar. Bu gezek men Isanyň Injildäki sözüni, Ýerihonyň ýolunda köre Onuň aýdan sözlerini saýlap aldym. Seniň ynamyň seni halas etdi. Bu oýlanyşylmadyk hereketdi. Gollandiýaly üçin näletleýjidi. S. Utgaşdyrma sesi geçirmek göz öňünde tutulýar. Thy face hath saved thee. Bu sesiň aşa köplügidir. Men, Teniň ynamy teni halas etdi diýdim we soňra on dört minudyň dowamynda hemme ýygnananlaryň uly begençleri astynda öz garaýşymy düşündirjek boldum. Meniň kiçijik wagzym gutaransoň, hemmeler meniň daşyma üýşdüler. Olar begenç bilen meniň egnime kakyp, Andi, sen has oňat gepleýärsiň diýýärdiler. Biz hemmesine diýen ýaly düşündik. Tutuş on dört minut. Öňki gezekden iki esse köp. Şeýle, bu biziň gollandiýalymyz. Meniň pikirimçe, onuň wagzy hakykatdan-da ajaýyp boldy. Ses otagyň uzakdaky burçundan eşidildi. Gapynyň agzynda orta ýaşlaryndaky saçy seýreklenen, dolmuş we ýaňaklary gyzaryp duran adam durdy. Ony men ozal görmändim. Onuň gözleriniň uçganaklaýşy meni geň galdyrdy. Ol bir ýakymsyz zady oýlap tapýan ýaly gözlerini çala ýumýardy. Wesiň müdiri, Andreý, belki-de sen Uilýam Hopkins bilen tanyş dälsiň diýdi. Men täze gelen adamyň ýanyna bardym we oňa elimi uzatdym. Uilýam Hopkins özüniň uly elleri bilen görüşdi we elimi şeýle bir gysdy, Hakyky salamlaşmagyň nämedigini men şonda düşünip galdym. Jenap Hopkins, Ol diýseň gujurly görünýär diýdi. Eger-de biz oňa kagyz tapsak, onuň hemme zady oňat bolar diýip pikirlenýärin. Men aljyraňňy ýagdaýda görünýän bolmaga çemelim. Sebäbi meniň okuw jaýynyň ýerini boşatmaly boljakdygymy müdir maňa düşündirip başlady. Men Jaýy reňkläp gutardym. Meniň ýerime Wesiň wagyzçylarynyň biri gelýärdi. Eger-de jenap Hopkins. Beýik Britaniýada işgär ýaly meni gerekli resminamalar bilen üpjün edip bilse, men Londonda galyp bilerin. Glazgoda okamak we kitaplary almak üçin gazanç edip başlaryn. Haçan-da amaly häsiýetli meseleler dörände, bu işde hemişe Uilýam Hopkinse ýüz tutýandyklaryny men bildim. Jenap Hopkins, Andreý, goşlaryňy ýygna, meniň oguljygym diýdi. Men seni tä iş tapýançaň öz maşgalamyň arasynda ýaşamaga çagyrýaryn. Men derrew öz goşlarymy ýygnadym. Men diş çotgam bilen sakgal syrýanymy ýygnaýarkam, Wesiň işgärleriniň biri maňa jenap Hopkins barada biraz gürrüň berdi. Ol iş şowuna bolýan potratçydy. Emma şeýle bolsa-da, Garyp ýaşaýardy. Ol öz girdejileriniň ondan dokuzysyny dürli wagyzçylar guramalarynyň mätäçlikleri üçin berýärdi. Wes onuň köp sanly aladalarynyň biridi. Birnäçe minutdan soňra men Wesiň işgärleri bilen hoşlaşyp, gapynyň girelgesiniň öňünde durdum. Andi, jaý ajaýyp görnüşe eýe bolupdyr, diýdi-de, müdir meniň elimi gysdy. Dank ýu. Hany, akylly-başly gürle. Thank you. Thank you. Biz jenap Hopkins bilen onuň maşynynyň ýanyna aşak düşüp barýarkak, hemmeler gülüşýärdiler. Hopkinsiň Temza derýasynyň boýundaky jaýy edil meniň ýönekeý göz öňüme getirişim ýaly ýylydy we gelşiklidi. Hanym Hopkins maýypdy. Ol wagtynyň köp bölegini düşekde geçirýärdi. Şeýle-de bolsa, onuň mülküne meniň kürsäp girmegime hiç hili garşy çykmaýardy. Öz öýüňizde ýaly duýuň diýip, ol meni hoşniýetli garşylady. Aşhananyň nirde duranyny ýadyňyzda saklaň we girelge gapysy hiç wagt gulplanýan däldir. Onsoň ol ýan ýoldaşyna tarap öwrüldi. Men onuň gözlerinde edil ýan ýoldaşynyň gözündäki ýaly uçgurlary gördüm. Onsoňam gije öz düşegiňizde haýsydyr bir ykmannany görseňiz geň görmäň. Eger-de birden şeýle bolaýsa, myhman otagynda ýorgan we ýassyk bardyr. Siz pejiň ýanynda düşegiňizi ýazyp bilersiňiz. Bir hepde geçip-geçmänkä, olaryň bu öňünden duýdurmalarynyň nämäni aňladýandygyna düşündim. Bir gezek agşam men uzak we netijesiz iş gözleginden soňra öýe gelenimde, är-aýal Hopkinsleriň myhman otagynda oturandyklaryny gördüm. Hanym Hopkins, Andreý, siz öz otagyňyza barmaň. Ol ýerde siziň düşegiňizde serhoş adam ýatyr, diýdi. Biz eýýäm çaý içdik we size-de goýduk. Men lowlap ýanyp duran pejiň öňünde agşamlyk naharyny edinýänçäm, meniň otagymdaky erkek adam barada ol maňa gürrüň berdi. Ol ýagyşdan goranyp, jenap Hopkinsiň açan wagyzçylar ýygnagyna gelipdir. Uilýam ony öýe alyp geldi. Hanym Hopkins, Haçanda ol oýananda, biz ony naharlarys we geýim bereris diýdi. Nireden näme geljegini bilmeýärin, emma Taňry ol barada aladalanar. Dogrudan hem Hudaý aladalandy. Şol gezek we beýleki köp gezek meniň Hopkinslerde ýaşan wagtym, olaryň isleglerini Hudaýyň adatdan daşary ýagdaýda kanagatlandyrýandygyny gördüm. Men olaryň öýünden bir gezek hem hiç kimiň aç we ýalaňaç gidenini görmedim. Gep olarda puluň barlygynda däl. Jenap Hopkinsiň girdejisinden uly bolmadyk bölegini özlerine galdyrýardylar. Ol sadaja durmuşda zordan ýetýärdi. Meniň ýaly keseki adamlar ýa-da gedaýlar, sergezdanlar we serhoşlar olaryň öýüne hemişe gelýärler, Hudaýyň üpjünçiligindedi. Hudaý bolsa öz sözüne wepalydy. Ýa-da mähribanlar, bilip bolmaz. Her hili ýagdaýda birden siziň nahar bişirmäge şu gün keýpiňiz bolmasa diýip, eli gazanly goňşusy gelýärdi. Ýa-da duýdansyzlykda bir wagt ýatdan çykyp giden karz alnan puly gaýtaryp berýärdiler. Ýa-da ozal ýaşap gidenlerden kimdir biri gelýärdi. Haýsy bolsa-da bir zatda kömek etmek üçin isleg bildirýärdi. Hawa, oglum, sen hakykatdan-da kömek edip bilersiň. Biziň ýokarymyzda garry ýatyr. Onuň aýakgaby ýok. Sen nähili pikir edýärsiň, sen oňa aýakgap saýlap bilermiň? Men öz resminamalarymy tertibe salýançam we iş tapýançam Hopkinslerde diňe iki gün bolmaga borçlanýardym. Emma biz jenap Hopkins bilen yzygiderli zähmet müdirligine barýan hem bolsak, maňa işe girmäge rugsat bermediler. Şol wagtlar Hopkinsler. Olaryň öýlerinde galmagymy menden haýyş etdiler. Bu şeýle ýagdaýda boldy. Men ilkinji säher olara gelenimde, jenap Hopkins işe ugrady. Hanym Hopkins bolsa, düşekde ýatmagynda galypdy. Men öz-özüme ygtyýar berlendim. Şoňa görä-de, men pol ýuwýan enjamlary tapdym we aşhananyň poluny yhlas bilen ýuwdum. Suwa düşülýän ýeri ýygnaşdyryp ýörkäm, içi hapa geýimli köneje sebedi tapdym we olaryň hemmesini ýuwuşdyrdym. Günortanlar geýimler gurady we olary men ütükleşdirdim. Şoňa görä-de, jenap Hopkins heniz gelmänkä nahar taýýarladym. Öýümizde şeýle zähmete endik edipdim. Biziň maşgalamyzda her birimiz, haýsy iş bolsa-da, ýerine ýetirip bilýärdik. Emma haçan-da Hopkinsler meniň edenlerimi görenlerinde, olar ýakymly tolgunmany başdan geçirdiler. Ýa olaryň gollandlaryň durmuşy barada düşünjesi ýokdy, ýa-da olaryň hususy zerurlyklaryna kimdir biriniň üns bermeliligine öwrenişmändiler. Emma nähili ýagdaýda bolsa-da, üýtgeşik bir görnükli işi bitiren ýaly, olar özlerini şeýle alyp barýardylar we meniň maşgala agzasy hökmünde olarda galmagymy haýyş etdiler. Men şeýle hem etdim. Men baş aşpez we gap-gaç ýuwujy boldum. Olar bolsa, meniň iňlis ejem we kakam boldular. Beýleki köpleriň edişi ýaly, men hem tiz wagtyň içinde olary Hoppi daýy we Hoppi eje atlandyryp başladym. Hakykatdan-da hanym Hopkins maňa hemmetaraplaýyn ejemi ýatladýardy. Ol şeýle-de sessiz-üýnsüz öz gowşak saglygyny kabul edýärdi we agyrsyna çydaýardy. Mätäçlik çekýänlere-de şonuň ýaly garaýardy. Olar gelende hiç wagt gapy gulplanmaýardy. Hoppi daýyny alyp görsek, onuň bilen dostlaşan her bir adam ruhuny baýlaşdyryp bilýär. Ol her bir şertliligiň duşmanydy. Men şähere onuň bilen maşynda dürli gurluşyklara gidenimde, kompaniýanyň prezidenti-de, iň bolmanda özüne galstuk we tirsegi deşiksiz penjek satyn al diýip, men ýalbarýardym. Emma Hoppi daýy meniň alada galýandygym üçin diňe gülýärdi. Goýsana, Andreý, bu ýerde meni hiç kim tanamaýar. Onuň şeýle garaýşy tanyş töwereginde-de bardy. Ýygnaga iş aýakgabynda ýa-da iki gün syrylmadyk ösgün sakgaly bilen gitjek bolanda, men ony gapynyň agzynda tutýardym. Emma haçanda men oňa aýdyp başlanymda, ol maňa igençli garaýardy. Meniň oglum Andi. Bu ýerde meni hemmeler tanaýar. Hoppi daýynyň wagyzçylyk ýygnagy meniň üçin syrlydy. Onuň gapylary hemişe giňden açykdy. Kämahallar azaşan ykmanlylar ýöne ýylynmak üçin onuň içine girýärdiler. Haçanda iş wagyz etmäge ýetende, oturyşlar boş görnüşde galýardylar. Emma bu ony saklamaýardy. Bir gezek onuň boş zalda wagyz okany ýadymda. Jenap Hopkins ýygnakda bolmadyk adamlara, Bu gezek siz biziň ýygnagymyzy goýberdiňiz diýdi. Emma men siziň bilen köçede duşaryn. Ine şonda men sizi tanaryn. Indi bolsa, Hudaýyň size näme aýtjakdygyny diňläň diýdi. Haçanda wagyz etme gutarandan soň, men garşy çykdym. Meniň üçin siz örän syrly adam. Haçanda men wagyz edenimde, men zalda hakyky adamlary görmek isleýärin. Jogabyň deregine Hoppi daýy diňe güldi. Ol, Ine, görersiň diýdi. Biz öýe ýetmänkäk, köp adama duşarys. Ol şu oturgyçda oturmaly bolardy. Haçanda biz ony garşylanymyzda, onuň ýüregi eýýäm taýýar bolar. Wagt we giňişlik biziň üçin çäklenme bolýar. Andi, biz Hudaýa sygynmaly. Hakykatdan-da biz öýe gaýdyp gelýärkäk, köçe sergezany bir aýal biziň ýanymyza geldi. Hoppi daýy wagzyň jemleýji bölümini oňa aýtdy. Ol onuň ozalky geçiren 40 minutlyk wagzyny diňlän ýaly boldy. Şol gije men ýene-de pejiň ýanynda ýatdym. Säher çagy erjel potratçy we onuň aýaly Hudaýyň haky üçin ýene bir adamy getirdiler. Bir gezek ahyrsoňy Glazgodan hat geldi. Ol ýerde köpden bäri garaşylýan boş wezipe peýda boldy. Men güýze çenli mekdebe barmalydym. Biz Hoppi ejemiň we Hoppi daýymyň krowadynyň töwereginde dabaraly ýöriş guradyk. Sergezdan aýal bilen meniň, belki-de, hemişelik hoşlaşýandygymyza şonda birden düşündik. 1953-nji ýylyň sentýabr aýynda men Şotlandiýadaky wagyzçylyk mekdebine ýola rowana boldum. Bu gezek mekdebi tapmak maňa kyn bolmady. Men elim çemodally, uly bolmadyk depä çykdym. Ol ýerde Şazada Albert köçesi bilen onunjy jaýa çenli bardym. Bu daş-töweregi daşdan örülen pessejik haýatly, burçdaky iki gatly jaýdy. Men uruş döwri hiç bir şübhesiz eredilmäge ugradylan ozalky demir gözenekleriň galyndylaryny gördüm. Men girelgäniň ýokarsyndaky tagtada Hudaýa ynamly boluň diýen sözleri okadym. Glazgodaky iki ýyllyk okuwyň maksadynyň şundan ybaratdygyny men bilip galdym. Talyplaryň hemme zady bilmekleri üçin, tebigata ynamyň nähili mümkinçiliginiň bardygy barada kömek etmelidi. Kitaplardan bilmeli, beýleki dindarlardan bilmeli, öz hususy tejribäňden bilmeli. Täze ruhubelentlik bilen men derwezäň aşagyndan ýoda bilen ýokary, gapa tarap ugradym. Meniň tyrkyllyma Kes gapyny açdy. Täzeden mähriban golland ýüzüni görmeklik nähili guwançlydy. Biz hezil edip gujaklaşanymyzdan soň, ol meniň sumkamy aldy we meni ýokarky otaga äkitdi. Ol meni üç dogan bilen tanyşdyrdy. Ätiýaçlyk çykalgany we beýleki erkek adamlaryň 45-siniň ýatýan otagyny görkezdi. Erkekler gapdaldaky jaýlaryň birinde, aýallar beýlekisinde ýatýardylar. Hiç wagt ýekelikde gyz bilen galmagyn diýip, Kes tabşyrdy. Biz olar bilen hatda gepleşmeli hem däl. Biz diňe nahar wagty görüşýäris. Tizden müdir Stýuart Dinen bilen meniň resmi tanyşlygym boldy. Jenap Dinen, Biz maksat edindik diýdi. Biz öz talyplarymyza Hudaýa ynanmagy, Onuň hemme arzuwlarynda bolmaklaryny öwretmeli. Biz gulluk edýänleri täze ýerlere, adaty däl wagyzçylyk meýdanyna ugradýarys. Biziň wagyzçylarymyz özbaşdak işleýärler. Eger-de olar gorksalar ýa-da ynanmazlyk etseler, netijeli işläp bilmezler. Hudaý hakykatdan-da öz sözünde, Ol näme aýdýan bolsa, şony ýerine ýetirýär. Şoňa görä-de biz esasy pikir üçin däl-de, ynamly bolmagy öwredýäris. Biziň mekdebimizde hut şuny gözleýändigiňize umyt edýärin, Andreý. Hawa, ser, hut şeýle. Andi, elbetde, maliýe tarapyny siz bilýänsiňiz. Biz okuw üçin töleg almaýarys. Biziň mugallymlarymyz, mekdebimiziň işgärleriniň hiç birisi aýlyk almaýar. Ýaşaýyş, iýmit we beýlekiler üçin çykdaýjy bir ýylda jemi 90 funta ýetýär. Bu 250 dollardan biraz köpdügini aňladýar. Bu uly bolmadyk sanyň jemi, şoňa görä-de talyplaryň özleri nahar taýýarlaýarlar. Goşlaryny özleri tertibe salýarlar. Umuman, ähli işleri özleri ýerine ýetirýärler. Emma biz bu 90 funty öňünden tabşyrmaklaryny haýyş edýäris. Meniň düşünişime görä, ony etmäge sizde mümkinçilik ýok. Ýok, ser. Onda näme, her sessiýanyň öňüsyrasy 30 funtdan bölekleýin töläp bilersiňiz. Emma siziň we beýlekileriň eşreti üçin biz bu pullaryň wagtynda tölenmegini talap edýäris. Hawa, ser, men doly ylalaşýaryn. Men hakykatdan-da ylalaşdym. Meniň okuwymyň tölegi meniň Hudaýa düýpli ynamymyň ilkinji amaly synagyndan geçmek soragy boldy. Mende 30 funt bardy. Olary men özüm bilen Gollandiýadan getiripdim. Eger-de indiki semestrler agzalsa, men Hudaýyň pul bilen meniň islegimi nähili kanagatlandyrjakdygyny ölçerip görýärdim. Şeýle bolsa-da, ilkinji hepde özümi nämäniň ynjalykdan gaçyrýandygynyň şaýady boldum. Nahar wagty talyplar ýygy-ýygydan maliýe meselelerini ara alyp maslahatlaşýardylar. Käwagtlar anyk zerurlyk barada uzak gije okalan dogadan soň, bu zerurlygyň ýarysy ýa-da onuň üçden birisi dolýardy. Eger-de, mysal üçin, garrylar öýüne, ol ýerde biziň talyplarymyz gulluk edýärdi, on ýorgan gerek bolsa, Onda talyplar diňe altysyny almak üçin harajat alýardy. Biz Hudaýyň üzümçiliginiň işgärleri diýlip Injilde aýdylýar. Bä, Hudaý öz işgärlerine şeýle görnüşde töleýärmikä? Men bir gezek agşam gezelenje çykdym. Talyplar Partige gitmezligi birnäçe gezek öňünden meni habardar etdiler. Partik biziň baýyrlygymyzyň etegindäki harabaçylyk etrabynda ýerleşýärdi. Ol ýerde serhoşlar, neşekeşler, ogrular, hatda adam öldürýänler ýaşaýarlar diýýärler. Şoňa görä-de ol ýere barmak hatarly. Nähili bolsa-da, bu etrap maňa bir zat aýtjak bolýan ýaly özüne çekýärdi. Partigiň daş düşelen hapa köçeleri daş-töwerege uzap gidýärdi. Olardaky hapalary ýel alyp gidýärdi. Sentýabr aýynyň howasy çyglydy. Bäş kwartaly geçip-geçmänkäm, eýýäm meniň ýanyma gedaýlaryň ikisi geldi. Men öz ýanymdaky pullaryň hemmesini olara berdim. Edil şol wagt olaryň syr bildirmän, golaýdaky bara barýandyklaryny gördüm. Bu sergezdanlar Glazgonyň harabaçylygynda gedaýçylyk edýärdiler. Geljekki wagyzçylara garanyňda, olaryň uly girdejileriniň bardygyny men bilýärdim. Olar baýryň üstünde ýaşaýardylar. Emma näme üçin özümi şeýle biynjalyk edýänine men düşünip bilmeýärdim. Men gysgançmy? Beýle pikir etmeýärin. Biz hemişe garyplykda ýaşaýardyk. Bu meni hiç wagt üýtgeşik aladalandyrmaýardy. Onda näme? Ine birden mekdepden dolanyp gelýärkäm, men oňa jogap aldym. Gep pulda däl. Biziň talyplarymyzyň maliýe meselelerine garaýyşlary meni biynjalyk edýärdi. Şokolad fabriginde jenap Ringersiň maňa işim üçin doly we wagtynda tölejekdigine men şübhelenmeýärdim. Elbetde, eger-de fabrigiň ýönekeý işçisi öz hojaýyny bilen özüni ynamly duýýan bolsa, Taňrynyň işgäri hem şonuň ýaly özüni ynamly duýmaly diýýärdim diýip, men öz-özüme aýdardym. Men mekdebiň derwezesinden girdim. Meniň ýokarymda Taňra ynamly boluň diýen ýatlama asylgydy. Ine ol. Belli bir ýagdaýda meniň pul almagym üçin maňa ynam gerekdi. Iş onda däl. Meniň bu meselä garaýşymda maňa ynam gerekdi. Bir wakanyň öňüsyrasynda durandygymy barha güýçli duýýardym. Men daraklygyma galyp, ýokary galdym. We ýatylýan otagyň penjiresiniň öňünde Glazgo seredip oturdym. Eger-de men öz ömrümi patyşanyň guly hökmünde bermek isleýän bolsam, meniň ol patyşany bilmegim gerek. Nähili ol? Nähili ýagdaýda oňa ynanyp bilerin? Şeýle-de men nähili haýsydyr bir kanuna ynanmaly? Olar hiç bir zady çözmeýärler. Ýa-da men oňa öňbaşçy hökmünde, anyk şahsyýet hökmünde, söweşdäki öňbaşçy hökmünde ynanyp bilmelimi? Bu örän wajyp meseledi. Şonuň üçin eger-de ol diňe takyk ady üçin patyşa bolan bolsa, onda men şokolad fabrigine dolansam oňat boljak. Men mesihi bolup galaryn. Emma men ony bilerin. Meniň dinim şübhesiz. Diňe ýokary ahlaklylygyň ýörelgelerine alyp barýar. Olara eýermeli. Emma olaryň menden gullugy yhlasly ýerine ýetirmegi talap etmekleri gümana. Beýleki tarapdan eger Taňry şol manyda şahsyýet bolsa, Ol biziň bilen aragatnaşyk saklaýan bolsa, biziň bilen gyzyklanýan bolsa, aladalanýan, söýýän we bizi alyp barýan bolsa, onda Oňa Meniň garaýşym düýbünden başgaça bolar. Şeýle patyşanyň yzy bilen men nähili söweş bolsa-da giderin. Näme üçindir men sentýabr aýynyň gijesi penjiräniň öňündäki sekijikde oturyp, meniň Taňrymyň tebigatyny gözleglerimiň pul soragyndan başlanýandygyny bildim. Oňa men şol gije düşündim we onuň bilen söhbete başladym. Men, Eý, Taňrym! diýdim. Meniň bilmegim gerek. Durmuşda saňa ynanyp bilerinmi? Birinji semestr, ýagny okuw ýylynyň ýarysy üçin maňa gazanç etmäge ygtyýar bereniň üçin men saňa minnetdar. Indi men okuw ýylynyň galan bölegini tölegi bilen özümi üpjün etmegiňi senden soraýaryn. Eger-de men şeýle-de bolsa töleg bermegi bir gün gijikdirsem, Onda meniň şokolad fabrigine dolanyp barmalydygymy Men bilýärin. Bu edepsiz we talap ediji çaga dilegidi. Emma hakykatdan-da, şonda men öz mesihlik durmuşymda çagajykdym. Iň ajaýyp ýeri, Beýik Taňry meniň dilegime jogap berdi. Emma ilki bilen ol meni birnäçe gülküli görnüşde synap gördi. Birinji semestr gutaryp barýardy. Säheri biz synpda geçirdik. Biz yzygiderli diniň taglymatlaryny, dünýä dinlerini, dil hakyndaky ylmy, ýagny islendik seminariýalara geçilýän okuwlary öwrenýärdik. Gündizine biz amaly işleri ýerine ýetirýärdik. Kerpiç örýärdik, demir ussaçylygy, agaç ussaçylygy işleri bilen meşgullanýardyk. Ilkinji kömegi bermegi, awtomobil bejermegi öwrenýärdik. Birnäçe günüň dowamynda biziň hemmämiz, gyzlar hem, şonuň ýaly-da oglanlar hem Forduň Londondaky zawodynda işledik. Şol ýerde biz maşynlary sökmegi, ýygnamagy öwrenýärdik. Bu kär toplumy standartyna goşmaça, biz palma şahalaryndan kepbe ýasamagy öwrenýärdik. Palçykdan ýasalan gaplarymyzdan suw akmaýar. Şonuň bilen birlikde, aşhanada, kir ýuwulýan ýerde, bagda gezek-gezegine nobatçylyk edýärdik. Ol hemme kişä we hemmelere degişlidi. Talyplaryň biri nemes aýaldy. Ol lukmandy. Men onuň hapa guýulýan gaby yhlas bilen arassalaýşyna köp gezek syn etdim. Ol hatda otagy hirurgiýa operasiýasy üçin taýýarlaýan ýalydy. Hepdeler çaltlyk bilen geçýärdi. Basym wagyzçylygyň birine gitmegiň wagty ýetdi. Jenap Dinen, Andi, bu seniň göwnüňe ýarar diýdi. Bu oňat synag. Ol saňa Hudaýa ynanmagy öwreder. Kada örän ýönekeý. Her bir talyba gitmezinden ozal bir funt sterling berilýär. Bu pul bilen siz wagyzçylyk işine Şotlandiýanyň hemme ýerine gidip bilersiňiz. Bir ýerden başga bir ýere gitmek üçin, ýaşaýyş jaýy üçin, iýmit we ýygnaklaryň bildirişi üçin. Olary siz geçirmeli bolarsyňyz. Hemme çykdaýjyny siziň özüňiz tölemeli bolarsyňyz. Kärendesine alan jaýyňyza we şonuň ýaly-da, hödür-kereme siziň özüňiz tölemeli bolarsyňyz. Bularyň hemmesi bary-ýogy bir funt sterlingmi? Bular heniz hemmesi däl. Haçanda siz dört hepdeden Mekdebe dolanyp geleniňizden soň, siz ol funty gaýdyp bermeli bolarsyňyz. Men güldüm. Biz hemme wagt elimiz serip gezip ýörmeli öýdýän. Ýok, size pul toplamaga rugsat berilmeýär. Asla hiç wagt. Hatda ýygnaklarda pul barada ýatlamaly hem däl. Siziň hemme zerurlyklaryňyz siziň tarapyňyzdan hiç hili goşulmadan kanagatlandyrylmaly. Ýogsam şowuna düşmedik synag hasap ediler. Biziň toparymyzda oglanlaryň bäşisi bardy. Haçanda men soň, şol dört hepdäniň dowamynda nireden bize puluň gelýändigini ýadyma saljak boldum. Kynlyk bilen men birnäçe wakany hakydama getirjek boldum. Käwagtlar oglanlaryň biriniň adyna az-owluk pul bilen hat gelýärdi. Käwagtlar Biz birnäçe gün ýa-da hepde ozal bolan ýygnakdan nähilidir bir hili serişde alýardyk. Bu sowgatlary iberýänleriň hatlaryny okamak örän gyzyklydy. Men bilýärin, size pul gerek däl. Ýogsam siz ol barada aýdardyňyz diýip, bir adam ýazýardy. Emma size ugratmak üçin bu pullary bukja salýançam, Taňry meni hiç ýatyrmady. Kömek köplenç azyk görnüşinde gelýärdi. Şotlandiýanyň kiçijik daglyk şäherjiginiň birinde bize 600 ýumurtga berdiler. Biz ertirlik naharymyzda ýumurtga, günortan naharynyň öňinçäsi ýumurtgadan taýýarlanan ýumurtgaly salat, ondan soň ýumurtgaly desert iýýärdik. Towuga biz diňe birnäçe hepdeden soň elheder etmän seredip bilýärdik. Emma nähili bolsa-da, biz Düzgünleriň ikisini saklaýardyk. Biz hiç wagt öz zerurlyklarymyz barada daşymyza çykaryp gürlemeýärdik. Biz sowgat alanymyzdan soň, edil bir gije-gündiziň dowamynda, eger mümkin bolsa, hemme sowgatlarymyzyň ondan birini ýygnaga berýärdik. Biziň bilen bir wagtda mekdepden ugran beýleki topar ondan bir düzgünini beýle berk saklamaýardy. Olar öz girdejilerinden on göterimini aýryp goýdular. Eger-de birden garaşylmadyk ýagdaý döräýse, onda on göterimini ulanjakdylar. Emma derrew bermeýärdiler. Elbetde, beýle ýagdaýlar uly möçberde döreýärdi. Her gün bizde-de köp bolýardy. Emma ol oglanlar öz aýlaryny gulaklaryna çenli bergä batyp gutardylar. Myhmanhana, maslahat geçirýän zallara, Şotlandiýanyň ähli ýerlerindäki bazarlaryna bergili boldular. Biz bolsa yzyna gaýdyp bermelisinden on funtdan köpräk pul edinip diýen ýaly, mekdebe dolanyp geldik. Eger-de biz pullary örän tiz berýän bolsak, Taňry hemişe çalasyn bolýardy. Ol gerek bolan zatlar bilen bizi çalt üpjün edýärdi. Biz düşewüntli tejribämizi tamamladyk. Girdejilerimizi bolsa Wesiň daşary ýurtdaky wagyzçylaryna ugratdyk. Şeýle-de bolsa, biziň syýahatymyzyň gutarmagynyň öňüsyrasy şeýle ýagdaýlar bolýardy. Geçirilýän tejribe şowsuz bolan ýalydy. Bir gezek biz hepdäniň soňunda Edinburgda ýygnak geçirdik. Biziň ýygnaklarymyz birinji günden başlap ýaşlaryň bir toparyny özüne çekdi. Olaryň indiki gün hem gelmekleri üçin biziň bir zatlary oýlap tapasymyz gelýärdi. Birden hiç kim bilen maslahatlaşman, biziň toparymyzdan biri ýerinden turdy-da bildiriş yglan etdi. Ol, Ertir ýygnagyň öňinçäsi biz siziň hemmäňizi çaý içmäge çagyrýarys. Sagat dörtde, diýdi. Sizden kimler geler? Şeýle-de bolsa, 25 adam elini galdyrdy. Ilkibada begenmegiň deregine biz elheder etdik. Biz çaýyň ýokdugyny bilýärdik. Çaýyň ýany bilen iýmäge çörek-de, ýag-da, hatda käse-de ýok. Bu zatlary satyn almak üçin bizde pul ýokdy. Biziň iň soňky şaýlarymyz kärende alan zatlarymyzyň tölegine gitdi. Bu Taňrynyň biz barada edýän aladasynyň hakyky synagydy. Biziň ýanymyza özüniň ýaş adamlaryny kömek etmäge iberip, birnäçe wagt ol bizi üpjün eden ýalydy. Ýygnakdan soň biziň ýanymyza birnäçe adam geldi we nahar taýýarlamaga kömek etjekdiklerini aýtdylar. Olaryň birisi süýt, beýlekisi çaý tapjakdygyny aýtdy. Üçünjisi gant hödürledi. Bir gyz gap-gaç getirmäge söz berdi. Biziň çaýlaşmagymyz tüýs hakyky zady emele getirýärdi. Emma esasy zat, tort ýetmeýärdi. Tortsuz çaý şotland oglanlary üçin çaý däl. Şol agşam biz Taňra şeýle dileg bilen ýüzlendik. Taňry, bizde mesele döredi. Biziň tort almaga ýerimiz ýok. Gaýrat edip bize kömek et. Gije zalda poluň üstünde, ýorganyň aşagynda ýatan ýerimizde biz bar oý-pikirlerimize zor salyp, bu torty Taňry bize nähili ýagdaýda berjekdigini bilmek isleýärdik. Säher gelip ýetdi. Biz asmandan gapymyza eli tortly perişdäniň gelerine garaşýan ýalydyk. Emma gelmedi. Ertirki poçta geldi. Biz hatlaryň ikisini açyp gördük. Olarda puluň bardygyny görjek bolup umyt etdik. Pul ýokdy. Goňşy ýygnakdan näme kömek gerek diýip, aýal maşgala geldi. Tort. Bu söz biziň dilimizden sypmaga taýýardy. Emma biz ony edil ýuwdan ýaly kellämizi ýaýkadyk. Taňry biz barada aladalanar, diýip, biz oňa jogap berdik. Çaý içmeklik sagat dörde bellenipdi. Sagat üçde biz stollaryň üstüne ir-iýmiş goýuşdyrdyk. Tort bolsa heniz hem gelmeýärdi. Ine, eýýäm dördüň ýary boldy. Biz dörde on bäş minut galanda, çäýnegi oda goýduk. Edil şol wagt gapynyň jaňy jyňňyrdady. Biziň hemmämiz uly girelge gapa tarap okduryldyk. Gapynyň agzynda hat gatnadyjy sömelip durdy. Onuň elinde uly bukja bardy. Hat gatnadyjy, Salam, oglanlar! diýdi. Siziň üçin mende göndergi bar. Onda näme bolsa-da, iýilýän zat bolmaly. Ol haltajygy oglanlaryň birine berdi. Dogrusyny aýtsam, gowşurmak wagty geçdi, diýip, ol üstüne goşdy. Emma azyklary gijä goýmagy men islemedim. Olaryň zaýalanmagy ähtimal. Biz tüýs ýürekden oňa minnetdarlyk bildirdik. Onuň yzyndan gapy ýapylan badyna, ýaş ýigit dabaraly ýagdaýda maňa göndergini gowşurdy. Bu seniň üçin, Andi. Londondan hanym Uilýam Hopkinsden. Men göndergini aldym. Ýüpjagazlaryny kesişdirdim we seresaplylyk bilen ony açdym. Daşyna dolanan goňur kagyzy aýyrdym. Içinde hiç bir ýazgy ýokdy, diňe uly ak guty bardy. Çuň kalbymda men özümi ele alyp, örän ýuwaşlyk bilen gapagyny galdyryp bilýärdim. Haçanda men ony açanymda, bäş sany goşa gözüň öňünde özüniň äpet gözelligi bilen ýalpyldap, yzgarly şokolad torty peýda boldy. Şonuň ýaly tejribäni başymdan geçiremsoň, men oňa eýýäm beýle güýçli geň galmaýardym. Mekdepde Westerlerden gelen, maňa garaşyp duran puluň çegini tapdym. Ol ikinji semestre tölemäge ýetjekdi. Ikinji semestr birinji semestrden çalt geçdi. Biz şeýle köp özleşdirmedik we köp oýlanmadyk. Emma ol heniz gutarmanka, men üçünjisini tölemek üçin bu gezek geň bolsa-da, weteranlar üçin hassahanadan öz ýoldaşlarymdan pul aldym. Şeýle täsin zatlar beýleki ýyl hem dowam etdi. Okuwyň tölegi barada men hiç kime we hiç ýerde gürrüň bermeýärdim. Şeýle-de bolsa, çekler gerek wagty peýda bolýardy. Men hemişe wagtynda we doly görnüşinde töläp bilýärdim. Pul hiç wagt gereginden köp bolmaýardy. Maňa kömek edýän adamlar biri-birini tanamaýan bolsalar-da, olaryň sowgatlary maňa edil bir wagtyň özünde gelmeýärdi. Men mydam Taňrynyň ynama subutnamasyny görýärdim. Emma men hatda onuň egsilmez duýguly degişmelerinden kanagatlanyp bilýärdim. Men Taňry bilen wesýete girişdim. Okuwa tölemek üçin mende hiç wagt mesele bolmaz ýaly, ondan haýyş etdim. Emma men özümi sabyn ýa-da diş ýuwulýan pasta, sakgal syrmak üçin almaz bilen üpjün etmekligi barada bir sözem aýtmadym. Bir gezek säher wagty mende hojalyk sabynyň gutarandygyny gördüm. Haçanda men öz pulumy saklaýan gutyma seredenimde, men ol ýerde jemi 6 pens gördüm. Hojalyk sabyny bolsa 8 pens durýardy. Eý Taňry, meniň özümi arassa saklamalydygymy sen bilýänsiň. Şoňa görä, Ýetmeýän iki pensi bir zat etmegiňi senden towakga edýärin. Men alty pensi aldym we dükanlara ugradym. Olaryň gapysynyň birinde men bildiriş gördüm. Harytlar iki pens arzanladylan. Edil häzir sabyn alyň. Men girdim-de, satyn alyp, sazyň şadyýan heňini sygyryp mekdebe dolandym. Mekdebi gutarýançam ol barada indi pikir etmez ýaly, gutuda ýeterlik sabyn bardy. Emma edil şol agşam meniň kir ýuwýanymy dostlarymyň biri görüp, Andreý, maňa birazajyk sabyn karz ber, mende gutardy diýip gygyrdy. Elbetde, men oňa berdim we hiç zat diýmedim. Onuň maňa gaýdyp bermejegine örän oňat akyl ýetirip, meniň gymmatbaha sabynymy onuň ulanyşyny Ýöne synlaýardym. Ol her gün azajykdan menden alýardy we her gün men özüm üçin örän az ulanmaly bolýardym. Onsoň diş pastasy. Onuň gaby boşdy. Men ony gysyp, towlap kesenimden soň, onda hakykatdan-da hiç zat galmandy. Adaty nahar duzunyň diş ýuwmak üçin ajaýyp serişde bolýandygyny men bir ýerde okapdym. Dogrudan-da meniň dişim arassady. Emma meniň agzymyň içi hemişe azýardy. Sakgal syrylýan almazlary alyp görsek. Men ulanylan almazlary zyňmaýardym. Elbetde, ol gün gelip ýetdi. Men olary ýiteldip başladym. Mende päki ýiteldýän gural ýokdy. Şoňa görä-de, men olary ýalaňaç elimde çalýardym. Bir günüň dowamynda öz hususy derimde. Emma nähili baha bilen sakgalym arassa syrylgy bolýardy. Bu wagtyň dowamynda Taňrynyň meniň bilen oýun edýänini men duýýardym. Belki-de ol şu synagy isleg bilen zerurlygyň arasyndaky aratapawudy ulanmak üçin maňa görkezmek isländir. Diş pastasy bu oňat. Sakgal syrýan täze almazlar arassa we çalt syrýarlar. Emma bularyň hemmesi mätäçlik bolman bolelillikdir. Eger-de hakyky zerurlyk dörese, onda Taňrynyň onuň üstüni doldurjakdygyna men ynanýaryn. Dogrudan-da hakyky zerurlyk döredi. Britaniýada daşary ýurtlular özleriniň wizalaryny wagtal-wagtal uzaltmaly bolýardylar. Men 1954-nji ýylyň dekabr aýynyň 31-ine çenli uzaldyp ýetişmelidim. Eger şeýle bolmadyk ýagdaýynda, men ýurdy taşlamalydym. Emma haçan-da, bu sene golaýlaşanda, mende ýekeje pens-de ýokdy. Wizany Londona çenli uzaltmak üçin men öz arzamy nähili ugratmaly? Buýurma hat bir şilling durýardy. Ol 12 penni diýmekdi. Meniň jübimde şillingiň bolmanlygy üçin, Taňry meniň mekdepden gitmegime ygtyýar etmez diýip pikir edýärdim. Şeýlelik bilen, oýun täze döwre girişdi. Indi onuň eýýäm ady bardy. Men ony patyşalaryň oýny diýip atlandyrdym. Haçan-da Taňry kimdir birini pul bilen üpjün edende, ol adamy kiçeltmän we göwnüne degmän, ony patyşalaryň edişi ýaly edýändigini men ýüze çykardym. Buýurma hatyň çözgüdi döwründe men bu oýundan üç gezek tas çetde durupdym. Ol ýyl men talyplar toparynyň ýolbaşçysydym we mekdebiň pul gaznasy üçin jogap berýärdim. Bu gazna kitapçalary çap etmekligi pul bilen üpjün edýärdi. Bir gezek men senenama seretdim. Eýýäm dekabr aýynyň 28-i bolupdyr. Soňra gaznanyň puluna göz gezdirdim. Gutuda birnäçe funt ýatyrdy. Eger-de men az wagtlyk gaznadan bary-ýogy bir şilling alsam, näme bolarka? Emma men bu pikir çaltlyk bilen kellämden çykardym. Soňra dekabr aýynyň 29-y başlandy. Diňe iki gün galýardy. Men eýýäm duz bilen diş arassalamagyň nähili agyrylydygyny ýatdan çykardym. Almazy öz eliňde köp wagtlap nähili çalmalydygy, Bir şilling bilen baglanyşykly dartgynly tolgunlanmalar meni şeýle bir basmarlaýardy. Şol säher maňa gerek pennileri belki-de ýerden taparyn diýen pikir meniň kelläme geldi. Men eýýäm paltomy geýdim we köçe bilen barýaryn. Birden men näme edýänimi gördüm. Men kellämi aşak sallap, gözlerimi ýere dikip, pul gözleginde ýaplary agtarýardym. Bu patyşalaryň oýnumy? Men dikeldim we doly adamly köçede gaty güldüm. Men mekdebe başymy dik tutup dolandym. Emma şeýle bolsa-da, pul peýda bolmady. Oýnuň iň soňky tapgyry örän gysga boldy. Dekabr aýynyň otuzy ýetip geldi. Eger-de men öz arzamyň poçta bilen Londona 31 birine barmagyny isleýän bolsam, hut şol gün ibermelidim. Irden sagat onda talyplaryň biri meniň ýanyma gelendiklerini basgançakdan gygyryp aýtdy. Bu meniň halas ediji perişdäm bolmalydygyny pikir edip, men basgançaklardan ylgap aşak düşdüm. Emma men öz myhmanymy görenimde, meniň ýüregim gowşady. Bu myhman maňa pul bermek üçin däl-de, pul almak üçin gelipdir. Bu meniň dostum, ýaş oglan Riçarddy. Birnäçe aý mundan ozal men Partigiň harabaçylygynda onuň bilen tanyşypdym. Ol käwagt pul gerek bolanda mekdebe gelýärdi. Kynlyk bilen aýagymy süýräp, onuň ýanyna, köçä çykdym. Riçard owunjak daş düşelen ýodajykda aşak seredip durdy. Ol, Andreý, diýdi, sende artyk pul ýokmy? Men aç. Men güldüm we işiň nämededigini düşündirdim. Men oňa sabyn we almaz barada gürrüň berdim. Onuň bilen gepleşip bolýançam, meniň gözüm şaýa düşdi. Ol owunjak daşlaryň üstünde ýatyrdy. Ol günüň şöhlesine şeýle bir ýalpyldaýardy. Ony diňe men görüp bilýärdim, emma Riçard görmeýärdi. Onuň reňkinden şillingdigini bildim. Men köwşümiň burny bilen şaýynyň üstüne erksiz basdym. Ondan soň biz Riçard bilen gürleşýärkäk, men egildim we birnäçe daşjagaz bilen ony galdyrdym. Men oýun edip, tä elimde diňe şilling galýança, daşjagazlary yzly-yzyna taşlaýardym. Emma men ony jübime salanymda, hakyky göreş başlandy. Bu şaýy mekdepde meniň galjagymy ýa-da galmajagymy çözýärdi. Ol Riçarda kömek etmez. Sebäbi ol häziriň özünde ony içgä berip sowar. Ýene-de bir sagatdan teşneligini synap görer. Men özümi aklajak bolup, bir delili beýlekisi bilen örän oňat baglaşdyryp, mekirlik etdim. Riçardy men nähili günäläp bileýin? Taňry ony etmeli däl diýip açyk aýtdy ahyryn. Has beteri, bu eýýäm patyşalaryň oýny däl. Haçanda patyşanyň ogullarynyň biri öňünde durup, Men aç diýýärkä, patyşanyň wekiliniň özünde puly saklamaga nähili hukugy bar? Men elimi jübime sokdum we kümüş şaýyny çykardym. Men, Riçard, diňle diýdim. Mende ine şu bar. Bu saňa kömek edermi? Riçardyň ýüzi ýagtyldy. Elbetde, dost. Ol şaýyny ýokary zyňdy we baýyrdan aşaklygyna ylgady. Hemmesini men ýüregimiň ýeňilligi bilen dogry edendigimi ol maňa pyşyrdap aýtdy. Men mekdebe girmek üçin öwrüldim. Emma gapa elim degirmänkäm, ýodajykda hat gatnadyjy peýda boldy. Gelen hatlaryň arasynda meniň üçin hem hat bardy. Haçanda men Gretýeniň hatyny görenimde, onuň Ringersiň fabriginden, dileg edýän toparyndan gelendigine we onuň içinde puluň bardygyna men düşündim. Şeýle-de boldy. Kän puldy. Bir ýarym funt, ýagny 30 şilling. Ol hat ibermek üçin gerek bolandan hem ep-esli köpdi. Bir guty sabyn, meniň diş ýuwýan söýgüli pastamy we oňat sakal syrýan almaz satyn alsa boljakdy. Oýun gutardy. Patyşa hemmesini patyşalarça etdi. 1955-nji ýylyň bahary gelip ýetdi. Wagyzçylyk mekdebinde okap başlanyma takmynan iki ýyl bolup barýardy we men işe başlamak üçin takat edip bilmeýärdim. Kes bir ýyl öň mekdebi gutarypdy we Koreýada gulluk edýärdi. Ol öz hatlarynda gulluk etmek üçin dürli zerurlyklar we amatly ýagdaýlar barada tiz-tizden gürrüň berýärdi. Sen kese birikmek isleýärsiňmi diýip, direktor menden sorady. Soňra bir gezek säher çagy men žurnallaryň birini elime aldym. Indi meniň durmuşym hiç haçan ozalky akabasyndan akmaz. Entek mekdebi tamamlamagymyň bir ýyl öň ýany, men öz çemodanymy almak üçin ýerzemine girdim. Ol ýerde karton gutynyň üstünde žurnal ýatyrdy. Ony men hem, başgalar hem mekdepde ozal görmändi. Onuň ol ýere nähili düşendigini men hiç wagt bilmerin. Men ony aldym we aljyraňňy ýagdaýda sahypalaryny agdaryşdyrdym. Bu ýalpyldawuk kagyzda täsirli fotosuratlar we elde çekilen suratlar bilen neşir edilen ajaýyp žurnaldy. Fotosuratlaryň köpüsinde Pekinde, Warşawada we Pragada nyzam edýän köp müň adamly mähelläniň suratlary şekillendirilýärdi. Olaryň ýüzleri joşgunlydy, ädimleri bolsa aýgytlydy. Suratlaryň aşagyndaky ýazgylarda iňlisçe bu ýaş ýigitler agzasy 96 million hasaplanýan bir halkara guramasyna degişli diýilýärdi. Hiç ýerde kommunistler barada bir söz hem aýdylmaýardy. Diňe käwagtlar sosialistik sözi sypyp geçýärdi. Dünýäde oňat, ýagty geljek barada gürrüň gidýärdi. Žurnalyň ahyrynda bolsa ýaşlaryň festiwaly barada bildiriş berilýärdi. Ol geljek ýylyň iýul aýynda Warşawada geçirilmelidi. Hemme isleg bildirýänler çagyrylýardy. Hemmesimi? Žurnaly bir gapdalda goýmagyň deregine, men ony goltugymyň aşagyna sokdum we çemodanym bilen birlikde öz otagyma getirdim. Şol agşam bularyň hemmesiniň nämä alyp barjagyna düşünmän, žurnalda görkezilen Warşawadaky salga hat ýazdym. Men mesihi wagyzçylyk mekdebinde okaýandygymy ak ýürekden görkezdim. Ýaşlar festiwaly meniň üçin gyzyklydy. Şoňa görä-de, men Mesih barada gürrüň etmekçi. Olar bolsa maňa sosializm barada gürrüň bererler. Men barsam bolarmy? Haty men iberdim. Ynha-da birden jogap geldi. Eger-de men barsam, olar şat boljaklar. Men talyp bolamsoň, maňa kesgitli ýeňillikler berilýärdi. Hatda gerekli bolan resminamalar goşulýardy. Warşawada meni şatlyk bilen garşyladylar. Bu gezelenje gitmek barada ýeke-täk gürrüň berenim Hoppi daýy bolmaly. Ol maňa şeýle jogap berdi, Andreý, sen gitmeli bolarsyň diýip pikir edýärin. Men saňa ýol çykdaýjylaryň üçin 50 funt sterling berýärin. Haçanda men Şotlandiýadan Gollandiýa dolanyp gelmek üçin ýola düşenimde, Meniň arzuwlarym has düşünikli görnüşde bolup başlady. Ringersiň fabriginde meniň işlän günlerimden başlap, şekilsiz bölekler wagtal-wagtal meniň aňymda gaýyp başlady. Olar şu wagta çenli hemişe ümürli we dury däl. Fabrikde meniň iş günlerimiň iň soňky güni başlandy. Ringersiň fabriginde ärsiz bir aýal işleýärdi. Ol kommunistdi. Resminamalary dolduryp bermäge jogap berýärdi. Ol kelte boýly dykyz aýaldy. Onuň bejerilen Çalaryp başlan saçlary kellesinde kirpiniň oklary ýaly syh-syh bolup durdy. Ol hemmesine ynamly düşündiriş berýärdi. Aýlygymyzdan başlap, biz gullar we patyşadan ol eziji adam gutarýardy. Haçanda ol meniň wagyz etmeklik dyrjaşmamy tapanda, Taňry ezijiler synpynyň oýlap tapan zadydyr diýip aýtmaga ony mejbur edýän bir güýç peýda bolýardy. Şoňa görä-de ol wäşilik duýgusyndan asla mahrum edilen adamdy. Şonuň üçin beýlekileriň öz üstünden gülýändiklerini ol hiç wagt hem aňyp bilmeýärdi. Fabrikde işlän 20 ýylynyň içinde ol hiç kimi hem öz ynamyna uýdurmady. Men ony gülkünç däl-de, naýynjar hasap edýärdim. Nahar wagty tiz-tizden onuň ýekelikde oturan stolunyň başynda oturardym. Şol gün men hoşlaşmak üçin fabrikden gidenimde, onuň işleýän ýerine aýak çekdim. Şeýle-de bolsa oňatlyk bilen hoşlaşmak üçin, Ahyrsoň-a siz menden dynarsyňyz diýdim. Emma siziň hemmelere berýän ýalan gürrüňleriňizden däl diýip, ol kesgitli aýtdy. Siz öz halas ediji gürrüňleriňiz bilen adamlaryň gözlerini bagladyňyz. Siz olaryň gözlerini öz sözleriňiz bilen bagladyňyz. Men uludan dem aldym-da, halk üçin neşe barada leksiýa diňlemäge taýýarlandym. Emma meniň geň galmagyma görä, gaharly ses eşidildi. Ol, Elbetde olar kiçiräk ynam bilen size ynandylar. Olar taýýar däl adamlar diýdi. Olara dialektiki delillendirmeleri öwretmändirler. Olar nämäni pikir etmek isleýän bolsalar, şony-da pikir edýärler. Ahyrsoňy onuň sesi şeýle bir ýuwaş ýaňlanýardy welin, men onuň sesini zordan eşidip bilýärdim. Eger-de siz saýlap bilýän bolsaňyz, siz Taňryny we şoňa meňzeşleri saýlamazdyňyz. Men çaltlyk bilen oňa seretdim we akla sygmajak gözýaşlary onuň gözünde gördüm. Ýedinji bap. Demir perdäniň aňyrsynda. Men Wittä dolanyp gelenimde, edil meniň Indoneziýadan gaýdyp gelenimdäki ýaly, öýümizde hiç hili üýtgän zadyň ýokdugyny gördüm. 1955-nji ýylyň iýul aýynyň yssy säheri edil meniň obamyzy taşlap gidenimdäki ýaly uklap ýatmagyny dowam etdirýän ýaly bolup görünýärdi. Şonda hamala diýersiň wagt durup galan ýaly, mende bir hili ýakymsyz duýgy emele geldi. Men köprüjikden geçip, howlymyza girenimde, Geltiýa bagda ýuwan kirlerini serip durdy. Ýöne bu ýerde azajyk üýtgeşiklikler bardy. Gapynyň öňündäki basgançakda kiçijik oglanjyk oýnap otyrdy. Ol Geltiýanyň ogludy. Men, Salam! diýip gygyrdym. Öýde adam barmy, bu Andi? Şeýle diýenimden, maşgalanyň ähli agzalary bu ýerde peýda boldy. Gykylyk-galmagal, salamlaşyklar eşidildi. Meni gujaklaýardylar we Şol wagt hemişeki kynçylyk barada gürrüň, ýagny Andreý daýy öýe gaýdyp geldi, indi kim nirede ýatmaly diýen mesele başlady. Men soňky birnäçe günüň dowamynda dostlarymy görmek üçin aýlandym. Men jenap Ringersi görmäge fabrige gitdim. Hanym Mekleni hem görmäge bardym. Ol meniň iňlis dilinde gürleýşimi eşidip, ellerini çarpyp, hoşal boldy. Soňra bolsa men Kesiň maşgalasynyň öýüne tarap ugradym. Ondan soň men Westerler bilen salamlaşmak üçin sowuldym. Olaryň Amsterdama göçmäge hyýanlanýanlaryny eşidip, haýran galdym. Olaryň gülleri daşary ýurda çykarmak boýunça telekeçilik işleri oňat ýöreýärdi we olar edil şol sebäpden hem söwda kompaniýalarynyň golaýynda bolmak üçin göçmek isleýärdiler. Ahyrsoňunda men Ermelo, uly doganym Beni we onuň aýalyny görmek üçin ugradym. Gürrüňiň arasynda men ondan Tile hakynda bir zatlar eşitdiňmi diýip soradym. Ol, Hawa, diýip, hiç bir zady aňlatmaýan äheň bilen jogap berdi. Geçen ýylda ol durmuşa çykypdyr diýip eşitdim. Çörek satyja durmuşa çykypdyr öýdýän. Bu barada başga aýtmaga zat bolmansoň, Biz bu gürrüňe gaýdyp gelmedik. Otly Amsterdamdan Warşawa 1955-nji ýylyň iýul aýynyň on bäşine ugrady. Men örän köp ýaşlaryň bu şüweleňe ýygnanyşandyklaryny görüp, örän geň galdym. Ýaşlaryň ýüzlerçesi tutuş menzili doldurýardylar. Men ilkinji gezek žurnalda okan, ynanyp bolmajak uly sanlarymyň hakykylygyna ynanyp başladym. Meniň çemodanym örän agyrdy. Onuň içinde geýim örän azdy. Çalşyrgyç içki geýim we joraplaryň birnäçe jübüti bardy. Ýöne onuň deregine Halas bolmagyň ýoly diýip atlandyrylan 31 sahypaly kiçijik kitapçalaryň örän köp sanlysy bardy. Kommunistleriň meni edebiýatlar bilen çagyrmaklarynyň hatyrasyna bu kitaplary öz egnimde götermäge taýýardym. Bir gezek Karl Marks şeýle diýipdir, Maňa 26 sany gurşun esgerjik beriň, men olar bilen bütin dünýäni boýun egdirerin. Ol bu sözleri aýdanda iňlis elipbiýiniň 26 sany harpyny göz öňünde tutýardy. Hawa, bu oýny biz hem oýnasak boljak. Men Ýewropa dilleriniň ählisinde ýazylan we çap edilen bu gudratly kitapça bilen Polşa tarap ugramakçy boldum. Şeýlelik bilen, agyrlygyndan ýaňa tutawajy gopara gelýän çemodanymy göterip, her ädimde şowurdap duran täze çybyk mahmal jalbyrly men wagona girdim. Men birnäçe sagatdan eýýäm Warşawanyň merkezi menzilinde myhmanhanada ýerleşmek üçin garaşyp durdum. Men özümi örän ýalňyz duýýardym. Men bu ýurtda ýekeje adam hem tanamokdym. Polşalylaryň dilinde ýekeje söz hem bilmeýärdim. Bütin dünýäden Warşawa ýaşlar gelýärdiler. Ýöne olaryň maksatlary meniňkä bütinleý gapma-garşydy. Men garaşyp durkam, özümiň dileg edip başlandygymy duýdum we meniň edýän dileglerim bu gykylyklaryň, şowhun turuzýan mähelläniň arasynda Hudaýa ynanmaga ýeke-täk çagyryş diýip pikir etdim. Meniň myhmanhanam ýörite bu ýagdaýlar üçin otaglary ýatak jaýlara öwrülen mekdebiň jaýydy. Men hasaba durdum. Meni matematika otagyna iberdiler. Ol otagda 31 sany krowat durdy. Men mümkinçilik dörän badyna Warşawanyň köçelerine gezelenje çykdym. Gezelenç edip ýörkäm, özümiň näme etmelidigim hakynda oýlandym. Hiç hili oýlanybam durman, gabat gelen awtobusa mündüm. Awtobusda gidip barýarkam, özümiň näme etmelidigime düşündim. Men göçüriş wagtynda birazajyk nemes dilini öwrenipdim we Polşada köp nemesleriň ýaşaýandygy barada bilýärdim. Şol sebäpli men uludan demimi aldym-da, nemesçe gaty ses bilen şeýle diýdim, Men Gollandiýadan gelen mesihi. Meniň töweregimdäkileriň hemmesi dymdy. Men özümiň akmak görünýänligime düşündim. Meniň polşaly mesihiler bilen duşuşasym gelýär. Maňa kömek edip biljek barmy? Dym-dyrslyk. Ýöne bir dolmuş aýal awtobusdan düşmekçi bolanda, öz ýüzüni edil meniň ýüzüme ýakynlaşdyrdy-da, nemes dilinde salgyny aýtdy. Soň ol, Injil dükany, diýdi. Meniň ýüregim gürsülläp urup ugrady. Injil dükany? Kommunistleriň ýurdundamy? Men ol aýalyň aýdan salgysyny tapdym. Hakykatdanam ol ýerde Injil dükany bar eken. Tekjelerde dürli daşary ýurt dillerinde çap edilen Injiller, jübüde göterilýän Injiller ýalpyldaşyp durdular. Ýöne dükan äpet gözenekler bilen germelendi. Gapysyna bolsa tagta çüýlenipdir. Gapysynda ýazgy ýazylan kagyz sallanyp durdy. Men ol ýazgyny yhlas bilen harpma-harp göçürdim we myhmanhana gaýdyp bardym. Meniň toparymyň ýolbaşçysy ýylgyrdy. Munda rugsat hakynda ýazylypdyr diýdi. Toparyň rugsada giden wagtynda ýapyldy. Iýul aýynyň 21-ine açylýar. Maňa diňe garaşmak galýardy. Ol ýerde üç hepdäniň dowamynda bolmagyň Ähli maksatnamasy öňünden taýýarlanylypdy. Ertirlerine biz şäher boýunça gurnalýan gezelençlere gitmelidik. Gündiz we agşamlaryna bolsa gürrüňleri diňlemelidik. Men birnäçe günläp gün tertibini berjaý etdim. Bize Warşawanyň oňat arassalanan görnüşini görkezýändikleri düşnüklidi. Täze mekdepler, gülleýän fabrikler, ähli amatlyklary bolan öýler. Dükanlarda harytlaryň bolçulygy. Bularyň ählisi täsirlidi. Ýöne maňa diňe ýeke özümiň şähere çykyp aýlananymda görjek zatlarym örän gyzykly bolup görünýärdi. Bir gezek irden men synanyşyp görmek kararyna geldim. Men irden turup, topardakylar aşak, ertirlik etmäge düşmänkäler, jaýdan çykyp gitdim. Bu gün täsin gündi. Men Warşawanyň giň köçelerinde aýlanyp ýördüm. Bar ýerde urşuň galdyran yzlary görünýärdi. Guramaçylykly geçirilýän gezelençler wagtynda, elbetde biziň görmedik dolulygyna weýran edilen jaýlarymyzyň kwartallaryny gördüm. Ol ýerde çem gelen zatlardan salnan jaýlar bardy. Tekjeleri ýarym-ýarty doldurylan dükanlar bardy. Ol ýerde sal-sal eşikli adamlar nobata dyknyşyp durdular. Gören zatlarymyň biri aýratyn ýadymda galdy. Şäheriň içinde bir etrap bombalar bilen tutuşlygyna weýran edilendi. Ol ýerde maşgalalar edil towşanlaryň hillerde ýaşaýyşlary ýaly ýaşaýardylar. Olar ýerzeminlere sümülip girer ýaly deşikleri gazypdyrlar we şol ýerde ýaşaýardylar. Men zibilleriň arasynda Tozanyň içinde oýnap ýören aýaklary ýalaňaç gyzjagazy gördüm. Meniň ýanymda polýak dilinde çap edilen kitapça bardy. Men ol kitapçany, azajyk puly oňa uzatdym. Ol geň galyp maňa seredip durdy we çagyldan ýasalan depäniň ýokarsyna ylgap gitdi. Bir minut geçenden soň, daşlaryň aňyrsyndan aýalyň kellesi göründi. Ol elinde kitapçany we pullary saklap, meniň ýanyma zordan ýöräp geldi. Onuň ýanynda bir erkek adam hem bardy. Olaryň ikisi hem kirlidiler we serhoşdylar. Men olar bilen nemes, iňlis dillerinde, hatda golland dilinde hem gürleşmäge çalyşdym. Ýöne olar hiç zada düşünmän, gözlerini tegeläp maňa seredip durdular. Men ellerim bilen olara bu kitaby okamalydygyny düşündirdim. Ýöne olaryň kitapçany ellerine saklap duruşlaryny görüp, olaryň okap bilmeýändiklerine düşündim. Olar diňe kellelerini ýaýkaýardylar we ahyrsoňy men hem kellämi ýaýkap, ol ýerden gaýtdym. Dynç alyş günüdi. Bu gün biziň maksatnamamyzda wajyp günleriň biridi. Biz stadionda geçirilýän ýörişe gatnaşmalydyk. Ýöne onuň deregine men ybadathana gitdim. Gollandiýanyň gazetlerinde Polşa ybadathanalarynyň ýolbaşçylarynyň öýde gabawda saklanýandyklary we seminariýalaryň ýapylandygy hakynda kän ýazýardylar. Bu habarlar mende Polşada dini durmuş gizlin ýagdaýa geçen ýaly täsir döredipdi. Elbetde, bu beýle däldi. Injil dükany görnüşine görä işleýän bolmaly. Men katolik ybadathanalarynyň gapdalyndan geçýärdim. Olaryň gapylary açykdy. Ýöne Polşada hereket edýän protestant ybadathanalary barmyka diýip oýlanýardym. Men öz ýolbaşçylarymyzdan ybadathana hakynda soramak islemeýärdim. Sebäbi men olara ynanmaýardym. Şol sebäpli hem men köçä çykdym we taksi sakladym. Gündiziňiz haýyrly, diýip, men polýak dilinde gürledim. Sürüji ýylgyrdy-da, uzyn gürrüňe başlady. Ýöne men polýak dilinde diňe salamlaşyp bilýärdim. Men ondan nemes dilinde ybadathana äkitmegini haýyş edenimde, onuň ýüzündäki ýylgyryş aýryldy. Men iňlis dilinde düşündirmekçi boldum, ýöne ol hiç zada düşünenokdy. Men ellerimi dileg edýän ýaly birikdirdim. Soňra olary kitap okaýan ýaly edip açdym. Soňra dileg etdim we kellämi ýaýkadym. Ýok, katolikleriň ybadathanasy däl. Men ýene-de ellerim bilen kitap okaýan ýaly edip görkezdim. Sürüji ýene-de ýylgyrdy. Ol meni şäher boýunça aýlap başlady. Ahyrsoňy men onuň düşünendigini bildim. Biz depesi iki sany inçe gümmezli, gyzyl kirpiçden gurlan jaýyň ýanynda saklandyk. Ýene-de on minutdan men demir perdäniň aňyrsynda, reformatorlaryň ybadathanasynda otyrdym. Meni bu ýere gelýänleriň sany haýran galdyrdy. Ybadathananyň dörtden üç bölegi adamlardan doludy. Şeýle hem men bu ýerde ýaşlaryň köplügine haýran galdym. Wagyz örän ruhubelentdi. Taglymlar görnüşi ýaly, Ýazgylara esaslanýan bolmalydy. Sebäbi ybadatçy hemişe Injile ýüzlenýärdi. Gulluk tamamlanandan soňra, men jaýyň ahyrynda durup, Meniň gürleýän dillerimde gürleýän adamlaryň barlygyny görmek üçin garaşyp durdum. Men daş görnüşimden daşary ýurtla meňzeýändirin-dä. Sebäbi men iňlis dilinde Hoş geldiňiz diýen jümläni eşitdim. Men yzyma öwrüldim we çopany gördüm. Siz birazajyk maňa garaşyp bilersiňizmi? diýip, ol menden sorady. Meniň siziň bilen gürleşesim gelýär. Men begenip oňa garaşdym. Hemmeler gidenden soňra, çopan we birnäçe ýaş adam höwes bilen meniň soraglaryma jogap berdi. Hawa, olar öz ynamlaryny açyk wagyz edýärdiler we partiýanyň syýasaty bilen ylalaşýan döwürlerinde muny juda erkinlikde alyp barýardylar. Hawa, olaryň ybadathanasynyň agzalary kommunistler hem bolup bilerler. Hawa-da, bu düzgün halk üçin köp zatlary etdi. Şol sebäpli hem birnäçe zatlara diňe gözlerini ýumaýmak galýar-da. Hawa, bu eglişik diýip, eginlerini gysyp çopan aýtdy. Ýöne näme etjek? Siz öýüňizde haýsy ybadathana gatnaýarsyňyz diýip, ýaşlaryň biri iňlis dilinde örän arassa gürläp sorady. Baptistleriňkä. Hudaýa gulluk etmek üçin baptistleriň ybadathanasyna barasyňyz gelýärmi? Örän barasym gelýär. Ol kagyz we galam çykardy-da, salgyny ýazdy. Şu gün agşam ol ýerde Hudaýa gulluk ediljek, diýip, sözüniň üstüne goşdy. Edil şol agşam Gollandiýa wekilleriniň beýleki agzalaryndan edilýän gürrüňleriň şeýle gyzyksyzdygy barada eşitdim-de, men ýene-de taksa mündüm. Ýöne bu gezek meniň elimde barmaly ýerimiň salgysy bardy. Men ol ýere gelenimde gullugyň edil gyzyşan wagty eken. Adam köp däl. Adamlar ol diýen bir geýnüwli däldiler we gelenleriň arasynda ýetginjekleri görmedim. Ýöne şeýle bir gyzykly waka bolup geçdi. Çopana daşary ýurtly adamyň peýda bolanlygy barada habar berdiler we menden edil şol wagtyň özünde kafedra çykyp, ýygnanan adamlaryň öňünde çykyş etmegimi haýyş etdiler. Men geň galdym. Muny edäýmek bularda şeýle erkinmikä? Nemes dilinde ýa-da iňlis dilinde gürleýänler barmy diýip soradym. Men gelejekde ýygy-ýygydan ulanjak usuly tapanyma özüm hem düşünmän galdym. Gelenleriň arasynda nemes dilinde gürleýän bir aýal bar eken. Onuň kömegi bilen men demir perdäniň aňyrsynda özümiň birinji wagzymy okadym. Ol örän gysgajykdy we onuň manysy hemmelere aýdyňdy. Ynha men demir perdäniň beýle tarapynda duran mesihi. Kommunistik ýurtda durun we hoş habary wagyz edýärin. Meniň ýüzlenmämiň ahyrynda çopan iň gyzykly zady aýtdy. Biziň size minnetdarlygymyzy aýdasymyz gelýär, diýdi. Siziň şu ýerdeligiňize minnetdarlygymyzy. Hatda siz bir söz aýtmadyk bolsaňyz hem, sizi bize diňe bir görmek hem örän uly ähmiýetli. Käwagtlar biz özümizi bu göreşimizde örän ýalňyz duýýarys. Edil şol agşam matematika otagyndaky krowadymda ýatan ýerimde bu iki ybadathananyň biri-birinden tapawutlandýandyklary barada oýlandym. Olaryň biri hökümet bilen syýasaty aýdyň geçirýärdi. Ol öz hatarlaryna adamlaryň köp sanlysyny, şol sanda ýaşlary hem çekýärdi. Beýlekisi bolsa, meniň duýşum ýaly, ýalňyzlygyň ýolundan barýardy. Men olardan gelýänleriň arasynda kommunistik partiýanyň agzalary barmy diýip soranymda, olar şeýle jogap berdiler. Eger bar bolsalar hem, biz bu barada hiç zat bilmeýäris. Men şeýle çalt okamaly bolýardym we şeýle köp zatlary öwrenmelidim welin, olaryň ählisini özleşdirmek örän kyndy. Men Polşada bir hepdä golaý boldum. Ahyrsoňy iýul aýynyň 21-i hem gelip ýetdi. Ol gün Injil dükany açylmalydy. Men myhmanhanadan ir çykdym we basym Täze dünýä köçesine ýetdim. Ir sagat 9 töwerekleri howlugyp ýöräp barýan adamy gördüm. Ol dükanyň ýanyna bardy-da, açary alyp, dükanyň gapysyny açmaga durdy. Ertiriňiz haýyrly bolsun diýip, men polýak dilinde gürledim. Ol adam dikeldi-de, maňa seretdi. Ertiriňiz haýyrly bolsun, diýip, ol bir hili ynamsyz jogap berdi. Siz iňlis dilinde ýa-da nemes dilinde gürleýärsiňizmi diýip, men iňlisçe soradym. Iňlisçe, diýip, ol daş-töweregine garanjaklady. Giriň. Dükanyň eýesi. Çyrany ýakdy-da, äpişgeleriň tutularyny galdyryp başlady. Ol işläp durka, men özümiň kimdigimi aýtdym. Hojaýyn ýylgyrdy. Indi onuň nobaty gelipdi. Ol maňa öz dükanyny görkezdi. Dürli nyrhlardan Injiliň dürli neşirleri. Hemme wagt ol meniň hakykatdan hem kimligime göz ýetirmek üçin, ol menden maglumatlary çekip alýardy. Siz näme üçin Polşa geldiňiz? diýip, birden ol sorady. Bir agza ejir çekse, onuň bilen ähli agzalar bile ejir çekerler diýip, men Korintoslylara birinji hatdan goşgyny gaýtaladym. Dükanyň eýesi meniň ýüzüme dikarlap seretdi. Biz ejir çekmeler barada aýdamzok, diýdi. Tersine, men size Injilleri örän arkaýynlykda neşir edýänligimiz we ýaýradýanlygymyz barada aýdýaryn. Ol mesihileriň düzgün bilen özara gatnaşyklarynyň oňat nusgasy görnüşinde maňa bir waka barada gürrüň berip başlady. Hatda Stalin hem ölmeziniň öň ýany oňa Injil dükany hakynda aýdanlarynda ýylgyrypdyr. Dükanyň eýesi bir gezek onuň dükanyna iki sany ýokary wezipeli işgäriň gelenini we oňa hat görnüşindäki görkezmäni gowşurarlaryny aýtdy. Staliniň doglan gününiň şanyna her dükan öz tekjelerinde iň oňat harytlaryň arasynda Staliniň bir suratyny asyp goýmalydylar. Elbetde, diýip, dükanyň eýesi dowam etdi. Men şatlyk bilen görkezmäni ýerine ýetirdim. Men her gün dükanlara aýlanýardym we ahyr agtarýan zadymy, Staliniň ullakan portretini tapdym. Suratda onuň elleri döşüniň üstünde goýlupdy we ýüzünde hem ýakymly ýylgyryş bardy. Men bu portreti öz tekjämde ýerleşdirdim. Soňra men iň gymmat Injili aldym we ony Mesihiň aýdan sözleri çap edilen sahypasyny açyp, edil Staliniň aşak seredip duran garaýşynyň aşagynda ýerleşdirdim. Meniň sergim hemmelere ýarady. Sebäbi tekjäniň öňünde örän çalt adamlaryň toparlary ýygnanyşyp başladylar we hemmeler ýylgyrýardylar. Halk polisiýasy hem gelip ýetdi. Muny dessine aýryň diýip, olar buýurdylar. Ýok, jenaplar diýip jogap berdim. Men muny edip bilmerin. Sebäbi muňa ynha hökümediň beren görkezmesi bar. Men güldüm. Dükanyň eýesi bolsa gülmedi. Hatda onuň gözleri hem gülmedi. Bu meniň gury we ikiýüzli ikiruhlylyk bilen duşuşygymdy. Ol mesihiler jemgyýetiniň durmuşynda demir perdäniň aňyrsynda wajyp keşbi oýnaýardy ahyryn. Men ýüzümi hojaýynyň ýüzüniň agyr görnüşine gabat getirmek üçin howlukmaçlyk bilen öz ýüzüme gamgyn keşp berdim. Biz gürleşip durkak, dükana birnäçe adam geldi. Bu kiçijik dükana şunça adamyň gelip gidýäni meni örän gyzyklandyrdy. Biz ýene-de ikiçäk galanymyzda, men dükanyň eýesinden, Başga kommunistik ýurtlarda hem şular ýaly Injil dükanlary barmyka? diýip soradym. Bir ýerde bar, başga ýerlerde ýok, diýip, ol jogap berdi-de, kitap tekjeleriniň tozanlaryny süpürip başlady. Russiýada hakykatdan hem Injilleriň sany örän azdyr diýip pikir edýärin. Maňa hatda Injil arkaly adamlar kän pullary gazanýarlar diýip gürrüň hem berdiler. Adam gaçak haryt bilen on sany Injili Russiýa geçirýär we olary şeýle bir gymmat bahadan satýarmyş, hatda ol pullara bir motosikl alyp bilýärmiş. Soňra ol bu motosikli Polşa, Ýugoslawiýa ýa-da Gündogar Germaniýa getirýär we ony köp girdejili satýar. Ol pullara ýene-de kän Injil alýar. Ýöne bu elbetde gürrüň. Şol gün men ertiri Injil dükanynyň eýesi bilen geçirdim. Ol ýerden gitmeli wagt gelende, men kynlyk bilen onuň bilen hoşlaşdym. Yzyma gaýdyp barýarkam, men gören zatlarymy kellämde aýlamaga çalyşdym. Ynha dükan. Ol Injilleri isleýän adamlaryň hemmesine aç-açan satýar we bu hakykat meniň Gollandiýada ýygy-ýygydan eşidýän Gazaply yzarlamalar baradaky gürrüňlerime hiç hili şaýat bolup bilmeýärdi. Ýöne şonda-da meniň dostum özüni şeýle bir seresaplylyk bilen alyp barýardy, hamala diýersiň edil gizlin telekeçilik işi bilen meşgullanýan ýalydy. Dükany işletmekde bir hili dartgynlylyk we aljyraňňylyk duýulýardy. Bular ähli zatlaryň ýönekeý bolmaýanlygyna şaýatlyk edýärdiler. Nähili-de bolsa, men nämäniň hatyrasyna gelen hem bolsam, ony berjaý etmedim. Men köçelerde aç-açan özümiň 26 sany esgerjiklerimi paýlamak isleýärdim we soňra nämeleriň bolup geçjekdigine syn edesim gelýärdi. Şol sebäpli hem men birnäçe günläp yzly-yzyna çatryklarda durdum. Ýalpyldap duran we şireli tomus miwelerinden doly bazarlara bardym. Tramwaýlarda aýlandym we hemme ýerde öz kitapçalarymy paýlaýardym. Men ozal hiç haçan tramwaýlaryň şeýle köp adamly bolýanyny görmändim. Adamlar wagonyň salonynda, meýdançalarda we basgançaklarda durýardylar. Bir gezek ýadyma düşýär, meni yzky meýdançada şeýle bir gysdylar welin, men öz kitapçalarymy olaryň ýygrylmazlygy üçin adamlaryň kelleleriniň ýokarsyna galdyrdym. Meniň gapdalymda duran obaly bir aýal meniň elimdäki kitapçalarymy görüp çokundy we şeýle diýdi, Hawa, hawa, bu edil biziň Polşamyza gerek zat. Elbetde, men onuň gündogar ýewropaly katolikdigini bilýärdim. Men bolsa günbatarly protestant. Biz doly tramwaýda ýönekeý bir mesihiler hökmünde duşuşdyk. Günler geçip durdy we maňa şäheriň köçelerinde öz kitapçalarymy ýaýratmaga hiç kim päsgel berenokdy. Men beýle garaşylmadyk şowly wagyzçylyk tejribä guwanýardym. Men öz kitapçalarymy hemmelere we ähli ýerde paýlaýaryn diýip hasap edýärdim. Ýöne bir gezek irden birden men biziň mekdebimiziň golaýyndaky ýerleşýän esger jaýlary barada pikirlendim. Meniň esgerlere kitapçalary hödürlemek hakda kelläme-de gelenokdy. Sebäbi olaryň diňe daş sypatlary meni olardan ters tarapa ädimlerimi çaltlandyrmaga mejbur edýärdi. Adam nähili derejede kör bolup bilýär? Kim-kim, ýöne men haýsydyr bir adam hakynda onuň daş sypatyndan netije çykarmaly däldigini bilmeli ahyryn. Şüweleňiň tamamlanjak wagtyna golaý men garawulda duran esgerleriň toparynyň ýanyna bardym we olaryň her birine bir kitapça gowşurdym. Olar ilki bilen kitapça seretdiler. Soňra maňa, soňra bolsa biri-birlerine garadylar. Men olara özümiň gollandiýalydygym barada aýtdym we olaryň arasynda biri nemes dilinde gürleýän eken. Size amerikalylaryň eýelemegi sebäpli örän agyr bolsa gerek. Näme sebäpden? Gollandiýanyň Amerikanyň harby howa güýçleri tarapyndan eýelenendigi üçin. Men olara Gollandiýany hiç kim eýelemedi diýip düşündirip gutarmankam, esgerler birden dikeldiler. Biz tarapa ofiser ýöräp gelýärdi. Ol gelşine polýak dilinde buýruk berip gelýärdi. Alty sany esger çaltlyk bilen gitdiler. Ýöne men olaryň kitapçalaryny ýygnanlaryny gördüm. Siz bu esgerlere näme berdiňiz diýip, ofiser menden nemes dilinde sorady. Ynha şuny jenap diýip, men oňa özümiň kitapçalarymyň birini gowşurdym. Ol oňa üns bilen seretdi. Diňe iki sagat geçenden soň, biz ahyryn hoşlaşdyk. Ertesi biziň toparymyz gaýdýardy. Men gaýtmaga ýola taýýarlanmalydym. Biz hoşlaşan wagtymyz ofiser, ol prawoslaw maşgalasyndandy. Maňa Hudaýdan gowulyklary diledi we howpsuz syýahaty arzuw etdi. Meniň Warşawadaky günlerimiň iň soňky säheri hem gelip ýetdi. Men adatdakymdan ir oýandym we daň atanda köçä çykdym. Şäheriň giň köçeleriniň birinde men oturgyç tapdym. Onuň üstüni süpürdim-de, oturdym we jübüde göterilýän Injil sahypasyny açdym. Men ýörite ir çykypdym. Meniň Warşawada bolan wagtymda duşan ähli adamlarymyň her biri üçin dileg edesim gelýärdi. Ol şäherde men bolan ýerlerimi we duşan adamlarymy hem ýatladym. Üç dynç günlerinde men preswiterianlaryň, baptistleriň, rim katoliki, prawoslawlaryň, reformatorlaryň we metodistleriň ybadathanalaryny gördüm. Maňa ýygnananlaryň öňünde bäş gezek çykyş etmegi teklip etdiler. Men Injil dükanyna bardym. Esgerler we ofiser bilen köçelerdäki adamlar, tramwaýlardaky adamlar bilen gürleşdim. Men olaryň her biri üçin dileg etdim. Men dileg edip durkam, birden sazyň sesini eşitdim. Onuň sesi köçe boýunça maňa ýakynlaşyp gelýärdi. Bu şadyýan marşdy. Ol saza aýdym aýdan sesler goşulypdylar. Soňra men ony gördüm. Meniň Polşa gelmegimiň iň esasy pursaty, şüweleňiň dabarasy. Bu hakykatdan hem düzgüniň ynanyp bolmajak ägirt dabaraly ýörişidi. Olar ýakynlaşýardylar. Köçe boýunça aşaklygyna barýardylar. Men olaryň hiç biriniň mejbur edilip, gidip barýandygy barada bir sekunt hem pikirlenmeýärdim. Olar barýardylar. Sebäbi olar ynanýardylar. Olar her hatarda sekiz adamdan ýöräp barýardylar. Sagdyn, doly manyly durmuşly, sakgallary arassa syrylan we saçlary oňat serenjamlanan. Olar aýdym aýdýardylar we olaryň sesleri gykylyk ýaly bolup görünýärdi. Olar meniň ýanymdan on minutyň dowamynda, onsoň bäş minutlap geçdiler. Ýaş erkek adamlaryň we aýallaryň yzy üzülmeýän toparlary. Bu maňa örän ýiti täsirini ýetirdi. Bular ýigriminji asyryň injilçileridiler. Bu adamlar özleriniň hoş habarlaryny aýtmaga gelen adamlardylar. Olaryň hoş habarlarynyň mazmuny Hudaý hakyndaky köne göz öňüne getirmeleriň durnukly dälligi, köne we gadymy ynamlary barada ýüzlenme bolup durýardy. Adam öz-özüne hojaýyndy we onuň geljegi onuň öz elindedi. Biz gündogardakylar, meniň gapdalymdan henize çenli geçip barýan we şeýle äheňde çapak çalyp barýan müňlerçe ýaşlara näme edip bileris? Olary öldürmelimi? Muny eýýäm milletçiler hödürläpdiler. Olaryň çagyryşyny kabul etmän, Olaryň utmagyna ýol bermelimi? Meniň Wese we onuň wagyzçylyk kollejine bolan ähli söýgime we hormatyma garamazdan, bir zady aýtmaly, olaryň hiç biri demir perdäniň aňyrsyna iberilmändiler. Biz näme etmeli? Men näme etmeli? Injil meniň dyzlarymyň üstünde açyldy we ýeňiljek şemal onuň sahypalaryny şakyrdatdy. Men sahypalary saklamak üçin elimi goýdum we meniň gözlerim Ylham kitabyna düşdi. Meniň barmagym sahypada edil meniň okamaly ýerimi görkezýän ýaly bolup durdy. Oýan! diýip, Injil meniň barmaklarymyň aşagynda aýdýardy. Ölüme ýakyn bolan başga zatlary tassykla. Birden men daş-töweregime gözýaşlaryň perdesiniň aňyrsyndan seredýändigime düşündim. Eý Hudaýym! Bu sözleri maňa Hudaýjan aýdýarmyka? Meni onuň durmuş üçin göreşýän, ejir çekýän ybadathanasynda, demir perdäniň aňyrsynda ömrüm ötýänçä galmagyma çagyrýarmyka? Maňa bu ýerde galan şol gymmatlyklary tassyklamak tabşyryldymyka? Ýöne muňa ynanar ýaly däl ahyryn. Men başararynmy? Meniň bilşime görä, 1955-nji ýylda bu äpet wagyzçylyk meýdançasynda Ýekeje wagyzçy hem ýokdy. Men ýeke özüm näme edip bilerdim? Edil meniň gapdalymdan geçip giden äpet güýjüň garşysyna. Meniň arkamda hiç hili gaznalaryň, hiç hili guramalaryň ýoklugynda men ýeke özüm näme edip bilerin? Sekizinji bap. Azap käsesi. Biziň otlymyz Amsterdama takyk tertip boýunça baryp ýetdi. Men ýolagçylaryň bir topary bilen bile çykdym. Meniň çybyk mahmaldan jalbarym heniz hem pasyrdap durdy. Ýöne meniň çemodanym Warşawa baranymdaka garanda has ýeňildi. Men otludan düşen badyma Wittä ugramadym. Onuň deregine ilki bilen Wetstrler bilen olaryň Amsterdamdaky täze öýlerinde görüşmekçi boldum. Jaýlary şeýle ajaýyp eken. Olaryň jaýy agaçlar owadan edilip ekilen köçede, derýanyň golaýynda ýerleşýän mele kerpiçden salnan owadan jaýdy. Jaýyň öňünde mawy reňkli täzeje Volkswagen durdy. Ol barada maňa jenap Wetstre ýazypdy. Men öz çemodanymy ýan ýodada goýdum we kiçijik gapyny açmaga synanyşdym. Hawa, oglum, nähili, seniň göwnüňe ýaradymy? Men yzyma gaňryldym we ýylgyryp duran jenap Wetstrany gördüm. Ol şol wagtyň özünde meni kenara aýlanmaga äkitdi. Bolýa-la, öwünmegi bes edeli. Indi sen Polşa baryp gelşiň barada gürrüň bersene. Günüň galan wagtynda Men Websterlere özümiň Polşa baryp gaýdyşym barada gürrüň berdim. Şeýle hem men ýokardan gulagyma gelen Injil goşgusy hakynda hem aýtdym. Ýöne men haýsydyr bir zady nähili tassyklap bilerin ahyryn? diýip soradym. Mende näme beýle güýç barmy? Jenap Wetstra kellesini ýaýkady. Ol meniň aýdan gürrüňlerimden bir gollandiýalynyň şeýle uly mätäçligi kanagatlandyryp bilmejekdigi bilen ylalaşdy. Ýöne hanym Wetstra maňa düşündi. Elbetde, hiç hili güýç ýok, diýip ol şadyýan gygyrdy. Ýöne haçan biz güýçsüz bolanymyzda, edil şol wagt hem Hudaýyň bizi iň oňat usul bilen ulanýandygyny sen bilýäňmi? Mümkin ony sen bilýän dälsiň. Ýöne demir perdäniň aňyrsynda durmuşa meýilnamalary bar bolan mukaddes ruh dur. Sen bolsaň güýç barada aýdýarsyň. Meniň Wita gaýdyp gelmegim ýakymly garaşylmadyk sowgat diýlip atlandyryldy. Bütin agşam bize goňşularymyz soraglar bilen geldiler. Sebäbi 1955-nji ýylda günbatarly adamlaryň ýaňy demir perdäniň aňyrsyna geçip başlan wagtlarydy we kommunistik dünýä syrlaryň perdesi bilen dolangydy. Ýöne ahyr iň soňky myhman öz agaç köwüşleri bilen köprüniň üstünden geçende hemmeler ýatmaga gitdiler. Men gerindim. Özümiň Boşan ýeňiljek çemodanymy aldym we Korneliusyň ýanyna üçege çykmak üçin merdiwana tarap göneldim. Bir munt, Andi, diýip, Gelti çagyrdy. Men saklandym. Biz saňa bir zat görkezmekçi. Men merdiwandan düşdüm we Geltiýanyň yzy bilen otaga girdim. Ol otag ozal ejemiň, kakamyň ýatýan otagydy. Bu ýer ähli ýogalan ýakynlarymy ýadyma saldy. Men Basyň ýorgançanyň aşagyndaky gymyldysyz bedenini, urşuň ahyrky aýlaryndaky ejemi, onuň kellesini ýassykdan galdyrmaga ysgynsyz halyny ýatladym. Biz kakama saraýyň ýokarsynda täze otag gurduk, diýip, Geltiýa aýtdy. Şol sebäpli hem bu otagy saňa bermegi maslahat etdik. Meniň demim tutuldy. Iň oňat arzuwlarymda hem men özümiň hususy otagym bolar diýip oýuma pikirime getirip bilemokdym. Maňa bu sowgady etmek üçin Ari bilen Geltiýanyň nähili pidalara razy bolandyklaryna düşündim. Diňe öýlenýänçäň diýip, kakam myhman otagyndan gygyrdy. Kakam özüniň 27 ýaşly oglunyň sallahlyk durmuşy bilen hoşlaşmalydygy barada soňky wagtlarda ýygy-ýygydan ýatlaýardy. Diňe öýlenýänçäň. Men kynlyk bilen minnetdarlyk sözlerini tapdym. Şol gije hemmeler uklanlaryndan soň, men gapyny ýapdym we otagyň içinde eýläk-beýläk ýöräp başladym we otagdaky mebele seredýärdim. Hudaýjan, oturgyç üçin sag bol. Býuro üçin sag bol. Men özüme hat ýazmak üçin stol goýaryn. Men ony şu ýerde goýaryn we öz otagymda oturaryn, okaryn, işlärin, meýilnamalarymy düzerin. Meniň öýe gaýdyp gelenime bir hepde hem geçmänkä, maňa çakylyklar gelip başlady. Ybadathanalar, klublar, raýatlyk edaralary we mekdepler hemmeleriň demir perdäniň aňyrsyndaky durmuş hakynda bilesleri gelýärdi. Men ähli çakylyklary kabul etdim. Dogrusyny aýtsam, maňa çykyşlarym üçin hödürlenýän pullar gerekdi. Ýöne ondan has wajyp başga sebäp hem bardy. Edil adamlaryň öňünde çykyş edip, men özümiň geljekde näme bilen meşgul bolmalydygyma düşünjekdigimi men nähilidir bir duýgy bilen syzýardym. Ynha, bu hem bolup geçdi. Harlemdäki bir ybadathana Tutuş şäher boýunça meniň mesihileriň demir perdäniň aňyrsyndaky durmuşlary barada gürrüň berjekdigim barada bildirişleri asyp çykypdyr. Bir şähere üç hepde baryp gaýdandan soň, men hiç haçan bu mowzuk boýunça çykyş etmändim. Ýöne bu bildiriş diňleýjileriň köp sanlysyny özüne çekipdi we jaý tutuşlygyna doludy. Şeýle hem ol kommunistleri-de özüne çekipdi. Men şo bada olary tanadym. Olardan käbirleri meniň bilen Warşawada bolupdylar. Men bir täsin ýagdaýa düşendigime düşündim. Ýöne meniň geň galan zadym, olar meniň çykyş edýän wagtyma hem, gatnaşyjylara sorag bermek rugsat berlende hem hiç hili işjeňlik görkezmediler. Ýöne ýygnakdan soň meniň ýanyma bir aýal geldi. Ol Warşawada bolan ýaşlar wekilleriniň ýolbaşçysydy. Maňa siziň gürrüň beren zatlaryňyz ýaramady, diýdi. Çyn ýürekden gynanýan. Bu hakykatdan hem siziň göwnüňize ýaran däldir diýip oýlanýaryn. Siz ýagdaýy diňe bölekleýin aýdyňlaşdyrdyňyz, diýdi. Görnüşi ýaly, siz ähli zady gören dälsiňiz. Siz köpräk aýlanmaly, başga şäherlere barmaly we köp sanly ýolbaşçylar bilen duşuşmaly. Men hiç hili jogap bermedim. Ol gürrüňi haýsy tarapa sowýar? Başga sözler bilen aýdylanda, siz ol ýere ýene bir sapar barmaly we meniň edil Şuny size teklip edesim gelýär. Men demimi saklap diňledim. Bilýäňizmi näme? Maňa Çehoslowakiýa gitmek üçin Gollandiýadan 15 sany adamy saýlap almagy tabşyrdylar. Biz ol ýerde 4 hepdeläp bolmaly. Ol ýere talyplar, professorlar, metbugatyň wekilleri giderler. Mundan başga-da biz ol ýere ybadathanadan wekili çagyrmak isleýäris. Siziň gidesiňiz gelýärmi? Bu ýene-de Hudaýjanyň elimikä? Hudaýjan meniň öňümde ýene bir gapy açylýarmyka? Men ýene-de Hudaýyň öňünde maliýe üpjünçilik meselesi barada baş egmegi karar etdim. Meniň bu gezek ol ýere gitmäge pulum ýokdy. Eger-de sen meniň gitmegimi isleseň, Hudaýjan, meniň kellämde ýyldyrym ýaly bir pikir döredi. Seniň özüň meni pul bilen üpjün edersiň. Men eşidiler ýaly edip, Sag bol diýdim. Ýöne men bu gezek gidip bilmerin. Örän gynanýan. Men öz ýanym bilen duşuşyga getiren Warşawadaky suratlarymy ýygnap başladym. Men ol aýalyň gözleriniň meniň içimden geçip barýanyny duýdum. Hawa, onda şeýle diýdi. Biz bu meseläni hem çözüp bileris. Men oňa seretdim. Siz nämäni göz öňünde tutýarsyňyz? Gitmek üçin harajatlary. Siziň üçin munuň hiç hili bahasy bolmaz. Şeýdip, meniň demir perdäniň aňyrsyna ikinji saparym başlandy. Ol maňa edil Polşa syýahatymy ýatladýardy. Mundan başga-da, biziň toparymyz gaty bir uly däldi we meniň özbaşdak bir ýerlere barmaga bolan mümkinçiligim azrakdy. Men Çehoslowakiýada Hudaýjanyň maňa nämeleri öwredesiniň gelýänine düşünjek bolup synanyşýardym. Bu ýerde dört hepdäniň dowamynda ahyrsoňy men jogap tapdym. Hemme ýerde maňa kommunistleriň barlygyndan peýdalanylýan dini erkinlikler barada gürrüň berýärdiler. Bu ýerde, ýagny Çehoslowakiýada bize ýol beledi gürrüň berýärdi. Bu ýerde hatda döwlet üpjünçiligindäki alymlaryň bir toparynyň barlygy barada aýtdy. Olaryň häzirki wagtda Injiliň täze terjimesini tamamlandyklary we indi olaryň Injil sözlüginiň taýýarlamagyň üstünde işleýändiklerini aýtdy. Meniň şol alymlar bilen duşuşasym gelýär diýdim. Edil şol günüň özünde Meni Praganyň merkezinde ullakan bir edara äkitdiler. Bu ybadathanalaryň arasyndaky merkezdi. Çehoslowakiýadaky ähli protestant ybadathanalarynyň merkezi jaýydy. Bu äpet jaýda dürli görnüşli gulluklaryň ýerleşendigini görenimde, mende ilkinji dörän täsir bu aňk bolup galmakdy. Meni edara jaýlary boýunça aýlap çykdylar. Gara kostýum geýen, Alym görnüşli adamlar galyň kitaplaryň we kagyzlaryň toplumynyň aňyrsynda otyrdylar. Maňa bu adamlaryň Injiliň täze sözlüginiň üstünde işleýändiklerini aýtdylar. Bu zatlaryň hemmesi maňa örän uly täsir etdi. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan geň galdyryjy birnäçe ýagdaýlar ýüze çykyp başlady. Men täze terjimäniň garalamalaryny görüp bolarmyka diýip soradym. Maňa täsir ediji we agyr golýazmany görkezdiler. Hä, terjimäni entäk çap etmediňizmi? diýip soradym. Entäk çap edemzok, diýip, alym jogap berdi. Onuň ýüzi bir hili gaýgylydy. Ol eýýäm uruş döwründen bäri taýýar dur. Ýöne ol toparyň ýolbaşçysynyň ýüzüne garady we öz gürrüňini tamamlamady. A Injiliň sözlügi näme? Ol eýýäm taýýarmy? Taýýar diýen ýaly. Injilsiz Injiliň sözlüginiň bolanynyň haýry näme? Öňki terjimeler barmy? Hamala diýersiň näme aýtmalygyny çözmäge hyýallanýan ýaly, alym ýene-de toparyň ýolbaşçysynyň ýüzüne seretdi. Ýok diýip, ahyr hüňňürdedi. Ýok, munuň hemmesi örän çylşyrymly. Şu wagt Injili tapaýmak örän kyn. Toparyň ýolbaşçysy şunuň bilen biziň gürrüňimizi tamamlamagy karar etdi. Meni jaýdan çykardylar we sorag bermäge mümkinçilik bermediler. Hemme zat aýdyňdy. Men hiläniň nämedigine düşündim. Täze düzgün bu hoşniýetli halka aç-açan garşy durmaýardy-da, olara gizlenpeçek oýnamagy hödürläpdi. Hökümet Injiliň terjimesi boýunça zähmete hak tölemäge taýýardy, ýöne ol hiç haçan neşir ediljek däldi. Şeýle hem ol täze Injil sözlüginiň döredilmegi üçin hem töleýärdi. Ýöne Injilsiz onuň hiç hili gymmaty ýokdy. Ertesi men biziň ýolbeledimizden Ýunkmanow köçesiniň dokuzynjy jaýyndaky Dinara kitap dükanyna äkitmegini haýyş etdim. Men hakykatdan hem Injili satyn almagyň kynlygyny göresim geldi. Dükanda köp sanly saz eserleri, kanselýariýa harytlary, suratlar, heýkeljikler, haçlar, azda-kände dine gatnaşygy bolan kitaplar kändi. Gollandiýada islendik şuňa meňzeş dükanlarda hökman Injiliň dürli neşirleri bilen doldurylan bölüm bolýardy. Isanyň sözleriniň aşagy gyzyl reňk bilen bellenilen Injili görüp bolýarmy diýip men satyjydan soradym. Men nemes ýa-da iňlis dillerinde gürlänimde, onuň maňa düşünmeginde kynçylyklaryň ýüze çykmajagyna sorap duran wagtym düşündim. Satyjy kellesini ýaýkady. Gynanýaryn, jenap, häzir beýle Injiller satuwda ýok. Adaty tekstli Injil barmy? Ýöne bu neşiriň hem dükanda ýoklugy aýan boldy. Men, Hanym diýdim, bu ýere Gollandiýadan Çehoslowakiýada ybadathananyň nähili ýagdaýdadygyny ýörite görmäge geldim. Siziň näme, ýurduň iň uly dini dükanynda ýekeje-de Injiliň ýoklugyny aýdasyňyz gelýärmi? Satyjy ötünç sorady we perdäniň aňyrsyna sömülip gitdi. Perdäniň aňyrsynda ýuwaş ses bilen gürleşýärleri we kagyzlaryň şakyrdysy eşidildi. Soňra mele reňkli kagyza dolanan bir tokgany göterip, dükanyň iş dolandyryjysy geldi. Ynha, jenap. Men oňa minnetdarlyk bildirdim. Injiller häzirki wagtda örän seýrek haryt boldular. Sebäbi biz onuň täze terjimesini taýýarlaýarys, diýip, iş dolandyryjy aýtdy. Tä ol neşir edilýänçä, köne görnüşlerini çap etmeýärler. Biziň Pragada bolmagymyzyň iň soňky güni gelip ýetdi. Biziň üçin uly maksatnama taýýarlanypdy. Ilki bilen şäheriň daşyndaky göreldeli kolhoza gezelenç etmek, nahardan soň metbugat konferensiýasy, soňra bolsa Praga bilen hoşlaşyk. Salykatlylygyň hatyrasyna bu çäreleriň ählisine gatnaşardym, eger bir ýagdaý ýüze çykmadyk bolsa. Bu dynç günüdi. Ýagny toparymyzyň ýolbaşçysy tarapyndan gözegçiliksiz meniň çeh ybadatçylary bilen Dilegde dyzlarymy epmäge iň soňky sapar mümkinçiligim bardy. Men özümiň gaçmak meýilnamamy birnäçe günüň dowamynda taýýarlapdym. Men özümiziň syýahat edýän awtobusymyzyň yzky gapysynyň bozulanyny görüpdim. Hatda gapysy ýapyk wagty hem onda aýagyň sygar ýaly deşik galýardy. Ynha men demimi içime çekip, iň soňky gün awtobus duran ýerinden gozgananda, Men yzky oturyşda otyrdym. Swetoforyň ýanynda bir gezek saklananda men hiç kime bildirmän awtobusdan sümülip çykmaga synanyşýardym. Ýöne hemmeler daş-töwerekdäki gözellikleri görmek üçin kellelerini eýläk-beýläk aýlaýardylar. Ahyrsoňy hemmeleriň gözleri öňe dikildi. Öňde duran haýsydyr bir gahrymanyň atyň üstünde duran bürünç heýkeline seredýärdiler. Men öňde-soňda onuň kimiň heýkelligine düşünmedim. Sebäbi ýolbelet ol barada gürrüň berip başlanda, men kükregime howany sordum-da, deşigiň arasyna sümüldim we köçäniň ugruna düşdüm. Tormozlar jygyldadylar we kuwwatly motor şaglap gitdi. Men Praganyň köçelerinde ýeke özüm galdym. Ýarym sagatdan men şäher boýunça öňki gezelenjimizde gözüme ilen ybadathananyň uly jaýynda durdum. Men adamlaryň onuň içine girip gidişlerine seredýärdim. Maňa ybadathananyň Injilsiz hereket edýänini bilmek has hem gyzyklydy. Käbirleri özi bilen senalaryň ýygyndysyny alyp barýardylar we ýeke-täk adam Injilli barýardy. Ýöne bir zat meni has hem geň galdyrdy. Köp adam öz ýarlary bilen depderleri alyp barýardy. Näme üçin? Gulluk başlandy. Men yzda oturdym. Gullugyň iň başyndan men geň galmagymy bes edemokdym. Hemmeler diýen ýaly uzakdan görýän bolup çykdylar ahyryn. Ýygyndylaryň eýeleri öz ýygyndylaryny ellerini uzadyp howada ýokarda saklap durdular. Ellerinde depderleri bolan adamlar hem edil şeýdip durdular. Men muňa diňe soň düşündim. Ýygyndysy bolan adamlary olary beýlekiler hem görer ýaly edip saklaýardylar. Olaryň depderlerinde bolsa olaryň söýgüli aýdymlarynyň we senalarynyň notalary, sözleri ýazylgydy. Injiller bilen hem edil şonuň ýaly edilýärdi. Ybadatçy goşgyny yglan edende, Injilli her bir adam ony töwerekdäkiler görer ýaly ýokary galdyrýardy. Men ol adamlaryň söze ýakyn barmak üçin nähili göreşýändiklerine syn edip durdum we meniň elim jübimdäki Injili berk gysyp durdy. Men hemişe özümde bu kitaby saklamaga bolan hukugymyň öz-özünden bolaýmaly zat diýip hasap edýärdim. Men oýlanýardym. Ýagny ol kitaby hiç haçan elime almaryn diýipdim. Ýöne munda meniň öňümde barmaklarynyň ujunda zordan duran garryja mamany ýadyma saldym. Ol öz oglunyň kellesiniň ýokarsyndan Mukaddes Ýazgyny okamak üçin boýnuny uzadyp durdy. Gullukdan soň men ybadatça özüm barada aýtdym. Men özümiň Gollandiýadan ýörite Çehoslowakiýanyň mesihileri bilen duşmaga gelenligim barada aýdanymda, ol öz tolgunmalaryny kynlyk bilen saklaýan ýaly bolup göründi. Men eşitdim, diýdi. Çehoslowakiýanyň öz serhetlerini açmaga taýýarlanýanlygy barada eşitdim. Ýöne men muňa ynanamok. Uruş gutarandan soň, diýip, ol garanjaklady. Biz edil türmede ýaly. Maňa siziň bilen gürleşmek gerek. Biz onuň bilen bile öýüne gitdik. Men diňe gijräk, 1955-nji ýylda munuň onuň üçin örän howpludygyny bildim. Ol hökümetiň ybadathanany öz gözegçiligine almaga synanyşýandygyny aýtdy. Edil hökümetiň özi talyplary seminariýada saýlap alýardy we ol ýere şu wagtky düzgün bilen razylaşýanlar barýardylar. Mundan başga-da, gulluk ediji öz ygtyýarnamasyny her iki aýdan uzaltmalydy. Onuň dostuna arada muny etmekden hiç hili düşündirişsiz boýun gaçyrypdyrlar. Her bir ybadaty öňünden taýýarlamalydy we hökümet bilen ylalaşylmalydy. Her bir ybadathana degişli edaralara öz öňdebaryjylarynyň sanawyny hödürlemelidi. Geçen hepdede Brnoda bäş sany doganyň olaryň ybadathanasynyň öz öňdebaryjylary barada sanawy bermänleri sebäpli, olara kazyýetde işlerine garalypdy. Ikinji gezek Hudaýa gulluk etmeklik başlanmalydy. Siziň bizde çykyş edesiňiz gelenokmy diýip, birden ol sorady. Bu mümkinmi? Men hakykatdan hem bu ýerde wagyz etsem bolýarmy? Ýok, men wagyz etmeli diýemok. Gürläniňizde seresap bolup gürlemeli. Siz daşary ýurtly raýat bolanyňyz sebäpli, siz ybadat edip bilmeýärsiňiz. Ýöne siz Gollandiýadan salam aýdyp bilersiňiz. Meniň dostum ýylgyrdy. Eger isleseňiz, siz Hudaýyň adyndan salam aýdyp bilersiňiz. Meniň terjimeçim lukmançylyk institutynyň talyby Antonin atly talypdy. Ilki bilen men Gollandiýanyň adyndan salam aýtdym. Muny aýdýançam iki minut geçdi. Soňra men ýarym sagadyň dowamynda gelenlere Isa Mesihiň adyndan salamlary gowşurdym. Bu şeýle bir gowy boldy welin, Antonin maňa başga ybadathanada hem çykyş etmegi teklip etdi. Şol günde men jemi dört gezek ybadat etdim we ýene-de bäş sany ybadathana bardym. Her biri özbaşyna ýatda galyjydy. Ýöne iň soňky, aýratynam ýatda galyjydy. Sebäbi men edil şol ýerde azap käsesini aldym. Agşam sagat ýedidi. Men öz toparymda Meniň ýoklugyma biynjalyk bolýarlaryna düşünýärdim. Men olary tapmaga synanyşmalydym. Ýöne men bu barada oýlananymda, Antonin menden ýene-de bir ybadathana barmak isleýänimi sorady. Ol ýerde onuň pikir edişine görä, adamlar daşary ýurtly adam bilen duşuşyga örän mätäçdikleri barada aýtdy. Şol sebäpli hem biz ýene-de ýola düşdük we basym Morawdaky kiçijik ybadathana baryp ýetdik. Ol bir çet ýerde ýerleşýän eken. Men ol ýerde ýygnanan adamlaryň köplügini, esasan hem ýaşlaryň köplügini görüp geň galdym. Ol ýerde 18 ýaşdan 25 ýaşa çenli aralykdaky takmynan kyrka golaý adam ýygnanypdy. Men öz salamymy berdim. Soňra bolsa men sowallara jogap berdim. Gollandiýada mesihiler gowy iş tapyp bilýärlermi? Eger sen ybadathana gatnasaň, sen hakynda hökümete aýdýarlarmy? Ybadathana gatnap we şol bir wagtda uniwersitete okuwa girip bolýarmy? Bilýäňizmi näme diýip, Antonin aýtdy. Häzirki wagtda Çehoslowakiýada mesihi bolmak halanmaýan zatlaryň biri. Bu adamlaryň birnäçesi şeýle sebäplere görä gara sanawa girizilen we özlerine iş tapyp bilenoklar. Köpler bilim alyp bilmeýärler. Şol sebäpli hem ol öz ýanynda duran ýaş oglanyň elinden kiçijik gutujygy aldy. Olar muny size sowgat etmekçi. Ýaş oglan janygyp, çeh dilinde bir zatlar aýdýardy. Muny siz özüňiz bilen Gollandiýa äkidiň diýip, Antonin terjime etdi. Adamlar sizden bu näme diýip soralarynda, olara biz barada gürrüň beriň we biziň hem Mesihiň bedeniniň bir bölegidigimiz barada ýatladyň we biziň azap çekýändigimiz barada hem aýdyň. Men gutujygy açdym. Onuň içinde kiçijik käse görnüşinde ýasalan, döşe dakylýan kümüş nyşanjyk ýatyrdy. Men eýýäm birnäçe ýaşlaryň eşigine bu nyşanjygyň dakylydygyny görüpdim. Ýöne onuň näme aňladýanyny bilemokdym. Antonin ony meniň penjegime dakdy. Bu Çehoslowakiýada ybadathananyň nyşany. Biz ony azap käsesi diýip atlandyrýarys. Antonin meni myhmanhananyň ýanynda galdyranda, men ýene-de onuň aýdan sözleri hakynda oýlandym. Men edil Çehoslowakiýadaky mesihiler ýaly, biziň hem Gollandiýada häzirki zaman ybadathanasynyň taryhynyň hakyky ýagdaýlaryndan daşlaşanymyza düşünýärdim. Azap käsesi biziň beýlekiler bilen paýlaşmaly hakykatymyzyň nyşanydy. Ýöne edil şu wagt men başga hakykat bilen ýüzbe-ýüz bolmaly boldum. Men öz toparymy nireden tapmaly? Olar myhmanhanada ýokdular we olaryň hoşlaşyk agşamyny nirede edýändiklerini hiç kim bilmeýärdi. Men ozal birnäçe gezek baran restoranymyza bardym. Ýok, jenap, Gollandiýadan gelen topar şu gün bu ýerde naharlanmaýar. Men hiç bolmanda garbansam bolarmy? Elbetde, jenap. Men çöregimden bir saparjyk dişledim welin, gapy birden giňden açyldy we ol ýere toparymyzyň ýolbaşçysy girdi. Ol töweregine çaltlyk bilen garady we meni görüp uludan ýeňillik bilen dem aldy. Ýöne edil indiki sekuntda bolsa onuň ýüzünde gahar peýda boldy. Ol meniň oturan stolumyň ýanyna uçup diýen ýaly geldi. Hyzmatçynyň öňüne hasaby zyňyp goýberdi-de, kellesini ekap maňa gapyny görkezdi. Onuň şu wagt gürlemäge ýagdaýynyň ýoklugy görünýärdi. Köçede bize hökümet maşyny garaşyp durdy. Motory işläp duran gara uzyn limuzin. Onuň rulunda diýseň ýakymsyz sürüji otyrdy. Biz maşynyň golaýyna baranymyzda, ol çykdy, gapyny açdy. Biz oturanymyzdan soň hem gapyny ýapyp goýberdi. Meni nirä alyp barýarlar? Beýle görnüşleri Golliwudyň filmleri bilen deňeşdirdim-de, men haýsy ýere barýanlygymyzy ýatda saklamaga synanyşdym. Maşynyň barýan ugruna syn edip, men birden bu gülkünç ýagdaýa düşündim. Maşyn bizi myhmanhana tarapa äkidip barýardy. Biz myhmanhana golaýlanymyzda, toparyň ýolbaşçysy ilkinji sözleri aýtdy. Siz bizi ýarym günläp sakladyňyz. Biz ähli hassahanalara, ähli polisiýa bölümlerine jaň edip çykdyk. Biz hatda ölüler saklanýan ýere-de jaň etdik. Gynansak-da, biz sizi ol ýerden tapmadyk. Siz nirede bolduňyz? Men, Oho-how diýdim. Topardan yza galdym. Pyýada gezelenç etdim. Sizi biynjalyk edenim üçin men örän gynanýaryn. Diýmek, jenap, men size resmi taýdan aýtmaga mejbur bolýaryn. Size bu ýerde indi garaşmaýarlar. Eger siz bu ýurda ýene-de gelmäge synanyşsaňyz, siz muňa özüňiz göz ýetirersiňiz. Bu edil şeýle hem boldy. Bir ýyldan men Çehoslowakiýa gitmek üçin wiza almaga synanyşdym. Maňa wiza bermediler. Bu synanyşykdan soň ýene-de 2 ýyl geçenden soň men ýene wiza bermeklerini soradym. Ýöne bu gezek hem maňa wiza bermediler. Diňe 70-nji ýyllarda maňa bu ajaýyp ýurda gitmäge mümkinçilik berdiler. Bu wagta çenli men mesihleriň yzarlanyşlary barada şeýle bir zatlary bildim welin, meniň üçin Çehoslowakiýa biziň bilen deňeşdireniňde erkin ýurt ýaly bolup göründi. Dokuzynjy bap. Düýbi tutuldy. Soňky birnäçe aý meniň üçin örän ejirli bolup göründi. Polşa we Çehoslowakiýa gitmegim öz-özümden diýen ýaly meniň hiç bir goşulmazlygymda bolup geçdi. Ýöne indi men bu ýurtlara ikinji gezek barmak isledim welin, ýa-da demir perdäniň aňyrsyndaky başga döwletlere gidesim geldi. Men maglumatlar, yza süýşürilmeler, üç nusgadaky resmi kagyzlar, hiç hili wiza ýaly köp aýlara çekýän býurokratiýanyň päsgelçilikleri bilen ýüzbe-ýüz bolmaly boldum. Hatda meniň kiçijik otagym hem meniň üçin kynçylyklary döredýärdi. Çehoslowakiýadakam otagym barada ýygy-ýygydan oýlanýardym. Meniň şeýle bir öýümize gaýdasym gelýärdi. Ýöne indi men ozal hiç haçan pikir etmedik zatlarym bilen ýüzbe-ýüz boldum. Mümkin hemme zat, elbetde, meniň otagymyň amatlydygynda we rahatlygyndadyr. Ol maňa hamala diýersiň özümiň ýalňyzlygymy ýatladýan ýalydy. Men uzak günüň dowamynda bu otagda oturýardym. Wekilliklere hatlary taýýarlaýardym we meniň bilen diňe bir otag däl, eýsem, meniň ynamlarymy we durmuşa bolan garaýyşlarymy paýlaşan aýal hakynda oýlanýardym. Has ýagty günlerde men ýöne öz üstümden gülýärdim. Wagyzçylyk işi owadan gyz üçin özüne çekiji pişe däldi. Meniň arzuw edýän gyzym bolsa, örän owadandy. Bu owadan gyz Özümiň şoňa berlendigimi duýýan işim boýunça näme aýdyp bilerdi? Men oňa diňe aýralygy, syrlylygy we kesgitligi hödürläp bilerin ahyryn. Bu meniň özümiň çykaran netijelerimdi. Ýöne meniň arzuwlarymdaky gyz hiç haçan bu kynçylyklar barada gürrüň bermeýärdi. Beýleki kynçylygyň biri bolsa puldy. Geltiýede, Aride bu mowzuk barada hiç haçan hiç zat aýtmasalar-da, men özümiň hojalygy alyp barmak boýunça harajatlara gatnaşmalydygymy bilýärdim. Men gelenimden soň, basym Gollandiýanyň Kracht van Omhoek atly žurnaly meniň demir perdäniň aňyrsyndaky başdan geçirmelerim barada birnäçe makala ýazyp bermegimi haýyş etdi. Meniň döredijilik işine kän bir gyzyklanmam ýokdy. Şol sebäpli hem men olaryň haýyşyna hiç hili jogap bermändim. Ýöne indi men öz otagymda boş gapjykly we elde ýasalan hat ýazylýan stoluň başynda otyrkam, meniň göwnüme Hudaý maňa, Kracht van Omhoek üçin makalalary ýaz diýen ýaly boldy. Bu meni şeýle bir geň galdyrdy. Bu ýerde iş diňe meniň dileg eden wagtymdaky pulda däldi. Žurnal maňa hiç hili pul hödürlänokdy. Ýöne mende muny gyssagly etmeli diýen duýgy bardy. We men sesimi çykarman, diňe bir Polşada gören zatlarym barada däl-de, Çehoslowakiýada gören zatlarym barada hem ýazdym. Ertesi irden men bu makalalary birnäçe suratlar bilen bile žurnala iberdim. Redaktor maňa minnetdarlyk bilen jogap iberipdir. Ýöne edil meniň pikir edişim ýaly hiç hili galam haky gelmedi we men bu ýagdaý barada şol wagtyň özünde ýadymdan çykardym. Ynha birden bir gün irden men ýene-de žurnaldan hat aldym. Bir hili geň hadysa bolup geçýärdi. Maňa redaktoryň özi ýazýardy. Men makalalarymda hiç ýerde maddy kynçylyklar barada ýazmandym. Ýene-de şol baran ýerlerime gitmäge taýýarlanýandygym barada ýatlamandym. Ýöne Gollandiýanyň ähli okyjylary meniň adyma pul iberip başlapdyrlar. Olar köp pul ýollanokdylar, jemi birnäçe guldendi. Ýöne redaktor bu pullary nirä ibermelidigini soraýardy. Şeýdibem meniň maliýe üpjünçiligimiň geň galdyryjy bölegi başlandy. Meniň näbelli dostlarymdan ilkinji gelen pullar köp däldi. Sebäbi meniň mätäçlikler hem köp däldi. Men Geltiýa hojalyk üçin kömek edesim gelýärdi. Meniň köne penjegim has könelip gitdi. Men Antonine çeh dilindäki Injili ibermäge synanyşmaga söz beripdim. Bu talaplary kanagatlandyrmak üçin men Kracht wan Omhogyň okyjylaryndan azrak pul alýardym. Meniň işlerimiň ýaýrawy giňelip başlanda hem has düýpli mätäçlikler ýüze çykyp başlady we okyjylardan hem gelip gowuşmalar köpeldi. Diňe ýyllaryň geçmegi bilen Hudaý maňa maliýeleşdirmegiň başga ýollaryny hem açdy. Ýöne Kracht wan Omhog žurnaly bilen Hyzmatdaşlygyň netijesinde men puldan hem gymmat şeýle bir zat tapdym. Bir gezek irden maňa Amersfort obasynyň ybadat toparynyň ýolbaşçysyndan hat geldi. Ol hatda Mukaddes Ruhuň olara meniň bilen aragatnaşyk açmagy salgy berýändigi ýazylypdyr. Olar näme üçindigini bilenoklar we meniň Amersforta gelip biljegim barada sorapdyrlar. Bu meni gaty gyzyklandyrdy. Eger Mukaddes Ruh adamlaryň hereketlerini şeýle aýdyň ugrukdyrýan bolsa, onda meniň bu barada has giňişleýin bilesim geldi. Men Amersforta tarap ugradym. Takmynan 12 sany erkekden we aýaldan ybarat topar gaçylary gurýan Karl de Graf diýen adamyň öýünde duşuşýardylar. Men şu wagta çenli şeýle topary göremokdym. Meniň baran ybadat toparlaryndaky ýaly, ýolbaşçy bilen agşamyň taýýarlanylan meýilnamasyna we Injili öwrenmegiň mowzugyna derek, bu adamlar göwnüme bolmasa, wagtlarynyň köp bölegini ýöne diňleýärdiler. Käwagt olar eşitdirip dileg edýärdiler. Ýöne ol nobat boýunça kesgitlenen tertipde däldi. Bu dogalar oňat pikirlenilen dilegler däl-de, Hudaýa bolan söýginiň ýüze çykarylmalaryna meňzeýärdiler. Hamala diýersiň, bu otagdaky her bir adam Hudaýyň edil ýakynda duranyny duýýan ýalydy we onuň barlygyna bolan guwançlaryndan ýaňa hiç zady islänokdy we hiç zatda mätäçlik çekenokdy. Diňe özlerini saklap bilmeýän şatlyklaryny ýüze çykarýardylar. Käwagtlar topardakylaryň biri anyk bir zady, daşdan getirilýän haýsydyr bir nesihaty, haýsydyr bir maglumaty eşidýärdi. Bular hem eşidiler ýaly edip aýdylýardy. Amerikadaky Ýos tamamy şu günler biziň dileg etmegimize mätäç. Hudaý, biz size, edil ýaňy Stefa üçin dilegimize jogap bereniň üçin, Saňa minnetdardyrys. Meni dileg etmekligiň täze görnüşi şeýle bir özüne çekdi welin, Toparyň galan agzalary gaýtjak bolup ugranlarynda, hanym Graf bolsa meni özüm üçin taýýarlanyp goýlan otaga äkitjek bolup baranda, men tumboçkanyň üstünde duran sagadyň görkezýän wagtyna kynlyk bilen ynandym. Ol sagat daňdan sagat bäşiň ýaryny görkezýärdi. Birnäçe gün geçenden soň, men öz otagymda Kraht wan Omhok üçin makalamyň üstünde işläp otyrkam, Geltiýe meniň gapymy kakdy. Andreý, seniň ýanyňa geldiler. Men ol adamy tanamok. Men gapynyň agzyna çykdym we Karl de Grafy gördüm. Men geň galmak bilen salam diýdim. Salam, Andi. Sen maşyn sürüp bilýärsiňmi? Maşyn sürüp? Hawa, ýeňil awtoulagy. Ýok, diýip, men geň galyjylyk bilen jogap berdim. Ýok, sürüp bilemok. Düýn agşam biziň dileglerimizde Hudaýdan sen hakynda bir habar aldyk. Sen hökman maşyn sürmegi öwrenmeli. Ýöne näme üçin diýip soradym. Meniň hiç haçan maşynym bolmazmyka diýýärin. Jenap de Graf, Andreý, diýip edil gaty bir gowy düşünjesi bolmadyk talyp bilen howlukman gürleşýän ýaly aýtdy. Men saňa logiki teklipleri aýtmakçy bolamok. Men saňa ýöne Hudaýdan gelen habary aýdýaryn. Bu sözleri aýtdy-da, ol aýlanyp, garaşyp duran maşyna tarap ýöräp gitdi. Meniň maşyn sürmegi öwrenmek baradaky pikirim şeýle bir ähmiýetsiz bolansoň, bu pikir boýunça hiç zat hem etmedim. Ýöne bir hepde geçenden soň, gaçylary gurujy ýene-de geldi. Sen eýýäm maşyn sürmegi öwrenmäge başladyňmy? Ýok entek. Sen näme diňlemegiň şeýle wajyplygyna düşünmediňmi? Görýän weli saňa muny özüm öwretmeli boljak öýdýän. Mün! Şol gün meniň on bir ýyl mundan öň harby transportýory sürmekçi bolan şowsuz günümden bäri birinji gezek ruluň başyna geçişimdi. Jenap de Graf soň yzly-yzyna birnäçe gezek geldi we ol şeýle zehinli mugallym eken. Men birnäçe hepdeden soň sürüjilik şahadatnamasyny almak boýunça synagy birinji synanyşykdan tabşyrdym. Bu Gollandiýada örän seýrek hadysady. Ýöne men näme üçin maşyn sürmelidigime hiç düşünemokdym. Meniň hatda tigrim hem ýokdy ahyryn. Ýöne jenap de Graf bu mowzuk barada gürleşmeýärdi hem. Ol diňlemekde aýratyn bir şatlyk bar diýdi. Hudaýyň näme barada pikirlenenini bolsa, soň aýdyň bolar. Soňra meni ähli aladalardan birnäçe wagtlap daşlaşdyran waka bolup geçdi. 1956-njy ýylyň güýzünde Wengriýada gozgalaň boldy. Onuň bilen bilelikde bolsa, diňe bir Wengriýadan däl, şeýle hem Ýugoslawiýadan, Gündogar Germaniýadan we başga kommunistik ýurtlardan laplary keç bolan gorkan adamlaryň günbatara gaçmaklary başlandy. Bu bosgunlary serhede golaý ýerde äpet lagerlerde ýygnaýardylar. Ol ýerde gürrüň berişlerine görä, olaryň saklanyş şertleri göz öňüne getirer ýaly däl diýýärdiler. Wittede burgomistriň öýüniň öňünde bir adam çykyş etdi we bosgunlara kömek bermek üçin meýletinçileri çagyrdy. Men birinji awtobus bilen lagere ugradym. Meýletinçiler awtobusyň diňe öňki oturyşlarynda otyrdylar. Onuň galan bölegi bolsa azykdan, geýimden, dermanlardan doludy. Olary Günbatar Germaniýadaky we Awstriýadaky iň iri lagerlerde ýaşaýanlaryň arasynda paýlamalydy. Näme-de bolsa, men gören zatlarymy görmäge taýýar däldim. Bir otagda on sany maşgala bolup ýaşaýardylar we olaryň birnäçesi öz otagynyň bir bölegini düşek örtükleri bilen bölüp, özbaşdaklygyň alamatyny döreden bolupdyrlar. Biz mätäçligiň deňzine çümdük. Biz geýimleri we dermanlary paýladyk. Aýratyn maşgalalar üçin ýer tapmaga synanyşyp, hatlary ýazýardyk. Wizalary bermek üçin arzalary doldurýardyk. Şeýle hem, elbetde, mümkinçilik ýüze çykan ýerde men dileg etmeklik ýygnaklaryny geçirýärdim. Edil şonuň bilen hem men üýtgeşik açyş etdim. Bu adamlaryň köpüsi Injil barada hiç zat bilenokdylar. Köne düzgünde ösüp ýetişenler, esasan hem, sowatly däldiler. Kommunistler düzgüninde doglan ýaşlar bolsa, gowy bilim alypdylar. Ýöne, elbetde, Injil barada hiç zat eşitmändiler. Şol sebäpli hem men, köplenç terjimeçileriň kömegi bilen, bosgunlary Injil bilimleriniň esaslary bilen tanyşdyryp başladym. Öz tejribäm boýunça, men bu bilimleriň nähili ägirtdigini bilýärdim. Ýöne Injiliň olar üçin täze hakykat hökmünde adamlara nähili netije berjekdigini görmäge men entek taýýar däldim. Doly lapykeçlikdäki adamlar ähli şol ýerdäkiler üçin ruhy daýanç bolýardylar. Men gam-gussany umydyň çalyşýanyny, utanjyň deregine bolsa, şatlygyň ýüze çykýanyny görýärdim. Men gartaşan bir maşgalany ýadymda sakladym. Olar Ýugoslawiýadan gelen bosgunlardy. Aýaly semizdi we kän arassaçyl däldi. Onuň eňeginde bolsa uzynlygy bir dýuýma barabar sakgaly bardy. Ol görgüli ýorgan-çökleri arassa saklamak üçin elinde baryny edýärdi. Onuň ata-babasynyň köp sanly neberesi ýaşap geçen, öz fermasyndan aýra düşen adamsy bolsa, krowadyň gyrasynda ýöne otyrdy we uzak günläp bimany o tarapdan bu tarapa ýöräp geçirýärdi. Olaryň ýaşaýan kümesinde meniň Injil boýunça geçirýän okuwlaryma gatnap başladylar. Ilki bilen olar eşiden zatlary sebäpli aňk-taňk bolmaklygy başdan geçirdiler. Goja diňleýärdi we gözýaşlaryny süpürmän aglaýardy. Dördünji sapakda men garry aýalyň eňegindäki sakgalyň ýoklugyny we gojanyň hem sakgalyny aýryp başlanyny gördüm. Elbetde, bular bir bildirmeýän zatlar, ýöne bu Hudaýyň söýgüli çagalarydygyna düşünen iki sany adam hakynda köp zady aýdýardy. Eger-de diňe bir gezek goja sapaklardan soň şeýle diýdi-de, ýene dymdy. Eger-de näme diýip, terjimeçi sorady. Eger men bularyň hemmesini köp ýyl mundan öň öýde, Ýugoslawiýada bilen bolsadym, şeýdip hem Ýugoslawiýa gitmek meniň arzuwlarymyň biri boldy. Biziň öz ýanymyz bilen getiren geýimlerimiz we galan ynsanperwerlik kömeklerimiz bir wagt gutarypdy. Biz ýene-de ýygnamaga synanyşmak üçin Gollandiýa gaýdyp bardyk. Men heniz öýdekäm, ýene täzeden Ýugoslawiýanyň wekilhanasyna wiza almak üçin ýüz tutdum. Maňa ýene-de üç sany nusgadaky resmi kagyzy berdiler. Meniň onlarça edip çykardýan suratlarymy tabşyrmaga mejbur etdiler we bularyň ählisinden soň men ýene-de şol bir sözleri eşitdim. Siziň resminamalaryňyzyň üstünde işlemek üçin bize birnäçe wagt gerek bolar. Men kagyzlary doldurýan wagtym. diňe bir gezek ikirjiňlendim. Kagyzyň orta arasynda men näme bilen meşgullanýanlygymy ýazmalydym. Meniň meşgul bolýan zatlarymyň meniň peýdama däldigini men duýýardym. Ýöne bize Glazgodaky mekdepde näme öwredipdiler? Jahana aýlanmagy, hiç zady ýygnamazlygy, hiç zady gizlemezligi. Sebäbi biz hemmeler üçin açyk bolmalydyk. Şol sebäpli hem men ullakan baş harplar bilen Wagyzçy diýip ýazdym-da, öz resminamalarymy dikelgäniň üstünde goýup gaýtdym. Biziň awtobusymyz ýorgançalardan we geýimlerden, gury süýtden, kofeden we şokoladdan dolanda, biz ýene-de bosgunlaryň lagerlerine ugradyk. Men Günbatar Berlindedim. Maňa telegramma geldi. Öz bagynda işläp ýörkä, kakam ýogalypdyr. Birinji otly bilen men öýe gaýtdym. Gonamçylykda biz ýönekeýje hoşlaşygy geçirdik. Ýeriň ýetmezçilik etmegi sebäpli, Gollandiýada adat bolşy ýaly, ejemiň mazaryny açdylar we onuň guburynyň üstüne kakamyň guburyny goýberdiler. Indi köneje öýümiz hakykatdan hem boşap galdy. Maňa üçekden ýerzemine çenli ýetýän gaty ses şeýle bir ýetmezçilik edýärdi. Maňa eginleri sallanyp duran küýkeren beden, kelemiň we gök otlaryň hatarynda usullyk bilen işleýän kakam, onuň ähli daş-töwerekdäki zatlara bolan söýgüsi şeýle bir ýetmezçilik edýärdi. Men Germaniýa gaýdyp bardym we başybütin iş bilen gümra boldum. Bosgunlaryň soňky tolkuny Wengriýadaky gozgalaň sebäpli çagyrylypdy. Ýöne Günbatar Germaniýadaky lagerler köp wagtdan bäri bardy we olar barada diňe soňky wakalardan soň agzalypdy. Bu lagerlerde hemmeler tarapyndan ýatdan çykarylan Ikinji jahan urşy döwründen bäri öýsüz-öwzarsyz, müňlerçe sany ýurdundan çykarylan watansyz adamlar ýaşaýardylar. Öýsüzler, akylyndan azaşan faşistleriň miwesi. Bu adamlara seretmek şeýle bir durşy bilen gam-gussalydy. Esasan hem çagalara seretmek. Men hiç haçan maşgalasy, derekli öýi bolmadyk on bir, on iki ýaşly ýetginjekleri görüpdim. Ýalňyz maşgalalar öýlenen maşgalalara garanda maddy ýagdaýy boýunça artykmaçlykdan peýdalanýardylar. Şol sebäpli nikalar örän seýrek hadysady. Çagalaryň köpüsi bolsa binika doglan çagalardy. Men beýle çagalaryň topary bilen olary Gollandiýa äkitmek üçin köp aýlap işlemeli boldum. Men olary şatlyk bilen garşy alyp biljek köp maşgalalary bilýärdim. Geltiýa bilen Martiýa hem beýle çagalary alyp bilerdiler. Ýöne olar ýene-de we ýene-de lukmançylyk barlagyny geçip bilenokdylar. Bu sowuk we çyg kümelerde inçekesel adaty bir ýagdaýdy. Şwesiýa we Birleşen Ştatlara çagyrýan sagdyn çagalar barada diwarlardaky şygarlar her bir lagerdäkileriň 90 göterimine çenli kesellileriň üstünden gülýän ýaly bolup görünýärdiler. Men arman-ýadaman bu netijesiz we agyr iş bilen meşgullanýardym. Ynha bir gezek irden, nirede bolsam-da her günüň aýrylmaz bölegi bolup giden dynç alýan wagtymda şeýle geň galdyryjy hadysa bolup geçdi. Hamala diýersiň, bir ýuwaşja ses maňa, Sen şu gün Ýugoslawiýa wiza alarsyň diýen ýaly boldy. Men muňa ynanmadym. Men iş bilen şeýle başagaý bolanym sebäpli, beren arzamy ýadymdan çykaraýypdyryn. Ýöne şonda-da men ertirki poçta garaşyp, äpişgä seredip durşuma özümi ele aldym. Poçtalýony görüp, men oňa tarap ylgap öňünden çykdym. Ol torbasyny sermenip durka, Size Gollandiýadan hat geldi diýdi. Men ondan haty aldym. Wittedäki salgynyň üstünden çyzylypdyr we onuň üstüne Berlindäki salgy ýazylypdyr. Bukjanyň ýokarky çep burçunda-da Ýugoslawiýanyň Gagadaky ilçihanasynyň möhri durdy. Sag boluň diýdim-de, duran ýerimde köçäniň ugrunda bukjany açdym we hiç zada düşünmän, oňa aňkaryp galdym. Ýugoslawiýanyň hökümetiniň gynanç bilen maňa wiza bermekden boýun gaçyrýandygy barada aýdylýardy. Ynha bar bolany. Başga hiç hili düşündiriş ýokdy. Bu nämäni aňladýardy? Men bu hat barada öňünden duýduryş alypdym ahyryn. Bu duýduryşda maňa wiza beriljekdigi barada aýdylypdy. Men Ýugoslawiýanyň Berlindäki konsullygyna baryp, Täzeden arza ýazaýsammykam? Men öz otagyma tarap ylgap gitdim. Iki sany suratymy aldym we tramwaý duralgasyna tarap ugradym. Ýene bir sagatdan men üç sany nusgada resmi kagyzlary doldurdym. Ýene-de meşgullanýan işlerim setrine ýetdim. Men özümiň ähli kynçylyklarymyň meşgullanýan işlerim sebäpli ýüze çykýandygyna şübhelendim. Hudaýjan diýdim. Men bu ýere näme diýip ýazaýyn? Meniň birden beýik tabşyrykdan sözler ýadyma düşdi. Şeýle, baryň ähli halky okadyň. Diýmek men mugallymdym, şeýle dälmi? Bu sapar men anketada mugallym diýip ýazdym we resminamalarymy gullukça tabşyrdym. Jenap, eger otursaňyz, men siziň resminamalaryňyzy edil şu wagt barlaryn. Işgär gapynyň arkasynda gizlenip gitdi. Men tolgundyryjy 20 minudyň dowamynda wagtymy geçirdim we maňa telegraf açarynyň işleýän sesini eşidýän ýaly bolup göründi. Ýöne men ýalňyşan bolaýmasam, sebäbi gullukçy gaýdyp geldi we ýylgyryp maňa ýakymly syýahaty arzuw etdi. Meniň öz şatlygymy biri bilen paýlaşasym geldi. Özümiňkiler bilenmi? Biziň öýümizde telefon ýokdy. Goňşulara jaň etmegem birhilidi. Westerleremi? Elbetde, men Westerlere jaň edeýin. Men gepleşige buýurma tabşyrdym we maňa jenap Wetstranyň özi jogap berdi. Bu Andreý jaň edýär. Sizi öýde tapanym örän oňat boldy. Men sen Berlindemikaň diýýärdim. Hawa. Andreý, biziň gynanjymyzy kabul et. Sag boluň. Ýöne men size hoş habar bilen jaň edýärin, jenap Westra. Meniň muny siz bilen paýlaşasym gelýär. Meniň elimde häzir iki sany resminama bar. Biri Ýugoslawiýanyň Gollandiýadaky wekilhanasyndan maňa wiza bermekden boýun gaçyrylanlygy barada, beýlekisi bolsa Ýugoslawiýanyň gullukçylary tarapyndan maňa berlen pasportymdaky wiza. Men ony aldym, jenap Westra. Men ol ýere wagyzçy hökmünde barýaryn. Andreý, sen gowusy açaryňy almak üçin Gollandiýa gel. Bagyşlaň, jenap Westra, men sizi gowy eşidemok. Göwnüme bolmasa, açar diýen ýaly bolduňyz. Dogry. Seniň Volkswagen-iň açaryny. Biz bu barada maslahatlaşdyk we bizi bu pikirimizden hiç kim dönderip bilmez. Birnäçe aý mundan öň biz hanym Westra bilen eger sen wiza alsaň, sen onuň bilen bile biziň awtoulagymyzy hem alarsyň diýip karar etdik. Öýe gel-de açaryňy al. Men Amsterdama gelenimde hakykatdan hem olary bu kararlaryndan dändirmeklige synanyşdym. Beýle uly sowgat Men ony nähili edip kabul etmegi bilmedim. Ýöne siziň işiňiz näme diýip, men olardan soradym. Biziň işimiz, diýip, jenap Westra maňa iňirdedi. Andreý, sen patyşa üçin işleýärsiň ahyryn. Ýok, ýok. Biz bu barada dileg etdik. Ynha, bular bolsa awtoulagyň resminamalary. Şeýdip, şol agşam iň gapma-garşylykly duýgulardan doly ýüregim bilen, men jenap Westra bilen resminamalary doldurmaga gitdim we men täzeje diýen ýaly ajaýyp mawy reňkli Volkswagen-iň eýesi boldum oturyberdim. Ýeke-täk ýakymsyz iş bu Witta barmakdy. Meniň öýe hiç kime bildirmän gelesim geldi. Ýöne bu açyk mawy reňkli Volkswagen bilen mümkin däldi ahyryn. Meniň töweregime şo bada kimiň maşynydygyny bilmek üçin obanyň ähli adamlary ýygnandylar. Edil meniň pikir edişim ýaly boldy. Haçan men bu maşynyň meniňkidigini aýdanymda, bu hiç kime ýaramady. Demirçi ussanyň ogluna maşyn nämesine gerekmiş? Din girdeýjili iş gerek, şeýle dälmi, Andi? diýip, obadakylaryň biri gözüni gyrpdy-da, hikirdedi. Hemmeler gülüşdiler. Men maşyny maňa Westerleriň sowgat edendiklerini gaýtalap-gaýtalap aýtsam-da, men olara munuň ýaramaýandygyny görýärdim. Demirçi ussanyň ogluna maşynda gezmek ýaraşmaýar. Wittäniň ýaşaýjylary maňa bosgunlar üçin zat berýärdiler. Indi muny bes etdiler. Meniň obadaşlarym bilen gatnaşyklarym soňra edil öňküler ýaly bolmady. Ýöne men işlemelidim. Birnäçe günläp men öz syýahatymyň ugruny taýýarladym. Men ýugoslaw dilindäki mesihi edebiýatlaryny gözläp, Amsterdamyň bar ýerine aýlanyp çykdym. Ähli edebiýatlary men maşynyň gizlin ýerlerine ýerleşdirdim. Men bu gezekki saparymy Hudaýyň nähili maliýeleşdirjegi barada oýlanmaýardym. Meniň gitmegim mart aýynyň ahyrlaryna bellenipdi. Gitmegimiň öň ýany men Karl de Grafyň ýanyna barmakçy boldum. Mende maşynyň peýda bolanyny bilende, onuň ýüzüniň üýtgeýşini görmäge howlugýardym. Onuň diňe ynam boýunça göze görünýän şaýadyna. Ýöne jenap de Graf hiç hili geň galmady. Hawa, diýdi. Men onuň sende peýda boljakdygyny bilýärdim. Sebäbi, diýip ol jübüsinden bukjany çykarmaga başlady. Hudaý bize geljek iki aýda saňa pul gerek boljagyny aýtdy. Ynha, al. Ol meniň elime bukjany gowşurdy. Men hatda ony açmadymam. Şol wagta çenli men eýýäm bu geň topar hakynda ýeterlik bilýärdim. Şol sebäpli hem men bukjanyň içinde meniň gitmegim üçin näçe pul gerek bolsa, şonça-da barlygyna ynamym bardy. Minnetdarlykdan doly ýüregim bilen onuň bilen Westerler öz maşgalam bilen hoşlaşdym we Ýugoslawiýa, Demir perdäniň aňyrsyna ugradym. Onunjy bap. Gijedäki çyralar. Öňümizde Ýugoslawiýanyň serheti ýatyrdy. Ömrümde ilkinji gezek men kommunistik döwlete ýanym bilen gidýän adamsyz, toparsyz aýak basdym. Oňa hökümet hemaýat edipdi. Men özümiň kiçijik Volkswagenimi Serhetden uzakda bolmadyk Awstriýanyň kiçijik obasynyň çetinde duruzdym we hemme zady ýene bir gezek üns berip gözden geçirdim. 1957-nji ýylda Ýugoslawiýanyň hökümeti ýurda gelýänlere diňe öz hususy zatlarynyň bolmagyna rugsat berýärdi. Hemme täze ýa-da uly möçberdäki zatlar şübhe döredýärdi. Näme üçin diýseň, bütin ýurtda gara bazar bilen göreş alnyp barylýardy. Her hili metbugat neşirleri olaryň näçeligine garamazdan, serhetde elden alynýardy. Sebäbi olar daşary ýurt wagzy hasaplanýardy. Ine-de men maşynyň ýanynda durdum. Hakykatda bolsa, maşynyň içi kitapçalardyr Injillerden urlup dykylan ýalydy. Gümrükhananyň ýanyndan men nähili geçmeli? Ine şu ýerde Men ilkinji gezek gaçgak haryt geçirýäniň dilegi bilen Hudaýa ýüzlendim. Eý Taňry, meniň maşynymda dini kitaplar bar. Olary men seniň daşary ýurtdaky çagalaryňa gowşurmaly. Haçanda sen ýerde bolanyňda, sen kör gözleri açyp görer ýaly edýärdiň. Indi bolsa sen görýän gözleri kör et diýip men dileg edýärin. Şeýlelikde, şu dileg bilen ýaraglanyp, men maşynyň motoryny işletdim we serhede tarap ugradym. Gümrükçileriň ikisi meniň maşynymy gören batlaryna şatlanmak we geň galmak bilen meniň ýanymda peýda boldular. Bu ýoldan näçe adam geçýärkä diýip, men oýlandym. Olaryň meniň pasportyma siňe seredişlerine görä, olar meni ilkinji ýoldan geçýän golland hasaplap, Olar meni synlaýardy. Olar maňa nemesçe bir zatlary resmi suratda ýerine ýetirmeli. Ine şondan soň men ýolumy dowam etdirip biljekdigimi aýtdylar. Ofiserleriň biri meniň çadyr enjamlarym bilen gyzyklandy. Kitapçalar ýatylýan halta dolangydy. Çadyrda bolsa edebiýatlar bütin gutulary bilen ýatyrdy. Taňry, goý bu gözler hiç zat görmesin. Siziň görkezmäge zadyňyz barmy? Hawa, mende pul, sagat, fotoapparat bar. Beýleki gümrükçi maşynyň içine göz gezdirdi. Ol menden çemodany çykarmagymy sorady. Emma ol ýerde-de goşlarymyň arasynda gizlengi kitapçalar bardy. Hawa, elbetde, ser, diýdim. Öňündäki oturgyjy yzyna gaýtaryp, Men çemodany daşyna çykardym. Ýerde goýdum we onuň gapagyny açdym. Gümrükçi ýokarsynda ýatan köýnekleri galdyryp gördi. Edil olaryň aşagynda, indi bolsa iň görünýän ýerinde ýugoslaw dilde iki, horwat we slowen dillerinde kitapçalar toplaýyn ýatyrdy. Şu ýagdaýda Allatagala näme eder? Çemodany barlaýana seretmän, Ýylyň şu döwrüne seretseň, sizde guraklyk, diýip, beýleki gümrükçä aýtdym. Şeýdip, howa barada gürrüň berip başladym. Men oňa öz watanym, bizde deňiz kenarynyň hemişe çygly bolýandygy barada gürrüň berdim. Onsoň, haçan dartgynlygy saklap bilmämsoň, men töweregime seretdim. Birinji ofiser hatda çemodana seretmeýärdi. Ol biziň gürrüňimizi diňleýärdi. Haçanda men oňa tarap öwrülenimde, ol ukudan oýanan ýaly boldy we meniň ýüzüme seretdi. Barlamak üçin ýene görkezjek zadyňyz barmy? Diňe maýda zat diýdim. Kitapçalar dogrudan hem diýseň-diýmeseň maýdady. Gümrükçi, Munuň bilen güýmenmäli diýdi. Ol maňa çemodanymy ýapmak üçin yşarat etdi we elini galdyryp, pasportymy yzyna gaýdyp berdi. Meniň ilkinji duralgam Zagrebde boldy. Mende mesihi ýolbaşçysynyň salgysy bardy. Ony men Jamil atlandyrýaryn. Onuň salgysyny maňa Golland Injil jemgyýetinde beripdiler. Sebäbi Jamil ozal Injili uly möçberde buýurýardy. Emma 1945-nji ýyla çenli Tito premýer bolýança, hiç kim ol barada eşitmändi. Men ol ozalky salgyda ýaşaýandyr diýip umyt edýärdim. Emma mende saýlamaga başga ýoluň bolmanlygy üçin, men oňa örän seresapja hat ýazdym. Onda men mart aýynyň ahyrynda onuň ýurduna gollandlaryň biriniň geljekdigini ýatlatdym. Indi men ony tapmak üçin Zagrebe geldim. Ýugoslawiýada mesihiler bilen ilkinji duşuşygym wagtynda geçirilen täsirli gürrüňleri bermek üçin meniň ilkinji hatymyň näme bolandygy barada men düşündiriş bermeli. Men bu taryhyň hemmesini has biç bilip galdym. Ol salgy boýunça dogry gelipdir. Emma Jamil eýýäm başga ýere göçen eken. Täze ýaşaýjy onuň nirede ýaşaýandygyny bilmeýärdi. Şoňa görä-de, men haty poçta yzyna gaýtardym. Jamili tapýançalar, ol hat ol ýerde iki hepde ýatypdyr. Meniň Ýugoslawiýanyň serhedini geçen edil şol günüm ony ahyry tapyp, bellenen ýere eltipdirler. Jamil ony okap geň galýar. Kim bu ýaşyryn gollandiýaly? Onuň bilen duşmak hatarly dälmi? Bir zat etmelidigini duýup, Jamil tramwaýa mündi we özüniň köne salgysyna tarap ugrady. Ol bir zat etmelidigini duýup, özüniň köne ýaşan jaýyna ýetdi we indi näme etmeli diýip, pyýada ýörelýän ýerde durdy. Gollandiýaly geldimi? Ol barada bu ýerde soradylarmy? Jamili bir daşary ýurtly gözleýär diýip, şübheli gürrüň bilen täze ýaşaýjynyň ýanyna barsa bolarmyka? Näme etmeli? Edil şol wagt men pyýada ýöreýän ýoluň gyrasyna ýetdim. Men Jamillerden takmynan iki fut aralykda awtomobilden düşdüm. Ol meni, elbetde, maşyn nomeri bilen tanandyr. Ol meniň elimden tutdy we biz biri-birimize öz taryhymyz barada gürrüň berdik. Jamil daşary ýurtly mesihini görenine begenip, iki bolup bilmedi. Ol ozal Polşada eşidenlerini gaýtalady. Meniň ýeke gezek bolmagym olar üçin köp zatlary duýdurdy. Olar özlerini şeýle ýekelikde, beýlekilerden şeýle üzňe duýýardylar. Elbetde, ýurtda dine ynanýanlaryň beýlekiler bilen aragatnaşyk saklamaga ol maňa kömek eder. Ol meniň bilen terjimeçi bolup işläp biljek adamyny bilýär. Şeýlelik bilen, birnäçe günden soň, Nikola atly ýaş talyp, geljekki inžener, meniň ýolgörkezijim we terjimeçim hökmünde ýugoslaw mesihilerine köp salam ibermek üçin meniň bilen gökçi Volkswagen-ime mündi. Demir perdäniň aňyrsyna ilkinji gezek awtomobil bilen ugranymda, men beýle güýje eýe bolýandygymy duýmaýardym. Ol barada ozal şübhelenmeýärdim hem. Maňa 50 günlük wiza berdiler. Men yzygiderli ýedi hepde wagyz etdim, okatdym, göwün göterdim we dini kitabyň ýazgylaryny töwerege ýaýratdym. 50 günüň dowamynda men segsenden köpräk ýygnak geçirdim. Käwagtlar dynç güni alty gezekden az çykyş etmeýärdim. Men uly ybadathanalarda, obajyklarda, aýry fermalarda wagyz edýärdim. Men demirgazykda açyk we günortada kommunistleriň täsiri örän güýçli bolansoň, gizlin gürrüň edýärdim. Şeýle seredeniňde Ýugoslawiýada. ýygnak asla yzarlanmaýan ýaly pikir etse boljakdy. Her gezek haçan-da täze sebite gidenimde, men polisiýa bölüminde hasaba alyşdan geçmelidim. Emma men ynanýanlaryň öýlerine hatda açyk barýardym. Ybadathanalar açyk işleýärdiler. Birnäçe wagt geçensoň, men köp salamy unudan ýaly, Gizlenmän wagyz edip başladym. Hiç kim garşy çykmaýardy. Esasan, serhet gyrasyndaky takyk welaýatlaryň birnäçesi bolmasa, ýurduň içinde men päsgelsiz ondan-oňa geçip bilýärdim. Hökümet häkimleri meniň hereketimi yzarlamaýardylar. Bu şeýle bir azatlykdy, men oňa bil baglamaýardym. Emma men azda-kände Ýugoslawiýany oňat tanadym we has takygy, hökümetiň diňe ynanýanlara täsir edişine düşündim. Ýokary synpyň esasy pikiri çagalara gönükdirilendi. Olar garrylara azar bermän, emma ýaşlary ýygnakdan uzagrakda saklajak bolup her zat edýärdiler. Nikola bilen ilki baran ýygnagymyz Zagrebden uzakda bolmadyk obajykda ýerleşen rimlileriň katolik ybadathanasydy. Meniň ünsümi çeken zat, gelen adamlaryň biri hem 20 ýaşdan kiçi däldi. Men ol barada Nikoladan soradym. Jogabyň deregine ol meni aýaly bilen tanyşdyrdy. Onuň on ýaşly ogly bardy. Andreý doganyňa gürrüň ber, näme üçin Iosif ybadathanada ýok diýip, Nikola sorady. Näme üçin meniň Iosifim ybadathanada ýok? Diýip gaýtalap sorady. Onuň sesi gaýgy-hesretden doludy. Sebäbi men sowatsyz oba aýaly. Mugallyma bolsa meniň ogluma, Hudaý ýok diýýär. Olar meniň oglum Iosife. Belki-de seniň ejeň başgaça pikir edýändir. Emma biz ondan oňat bilýäris. Dogry dälmi eýsem? Biz onuň üstünden güleliň. Indi näme? Oglum Iosif ybadathanada meniň bilen ýok. Olar meniň üstümden güldüler. Birnäçe gün geçenden soň, başga bir şäherjikde biz mesihi maşgalasyna bardyk. Men jaýyň ýanynda tozanda oýnap ýören gyzjagaşy gördüm. Näme üçin ol mekdepde däl diýip Nikola sorady. Gyzyň ejesi onuň taryhy barada bize şeýle gürrüň berdi. Öýde Marta nahardan öň Taňra dileg edip, oňa alkyş etmegi endik edipdi. Haçanda mekdebiň ertirlik nahary wagty gelende, Marta hemişekiler ýaly, hatda hiç bir zady pikir etmän, sesine bat berip dileg etdi. Mugallym gazaba mündi. Kim bizi iýmit bilen üpjün edýär? Taňrymy ýa-da adamlar? Hökümetiň bellänlerimi? Marta, bu samsyklyk bolýar. Sen beýleki çagalara erbet görelde bolýarsyň. Emma onuň endigi onda şeýle bir kök urupdyr welin, beýleki gün Marta ýene nahary üçin Taňra minnetdarlygyny bildirdi. Bu gezek ony mekdepden çykardylar. Emma diňe Makedoniýada biz ýygnaga gatnaýan adamlaryň hakyky gorkusyny gördük. Ýugoslawiýanyň iň garyp şu alty ştatyndan diňe şu ştatda kommunistik partiýa aýratyn güýçlüdi. Biziň ilkinji ýygnagymyz ýurduň bu böleginde irden sagat ona bellenipdi. Emma haçanda biz ýygnaga gelenimizde, ol ýerde ýekeje adamyň hem sesi ýokdy. Nikola, Hiç zada düşünemok diýdi. Ol haty çykaryp başlady, ony biz çopandan alypdyk. Biz dogry salgy boýunça gelenimize men ynanýaryn, diýdi. Sagat on birde garaşmagyň indi manysynyň ýokdugyna biz düşündik. Biz köçä çykdyk. Ol ýerde biziň maşynymyz durdy. Haçanda biz ugramaga taýýar bolup durkak, biziň ýanymyzdan bir oba adamsy geçdi. Ol meniň elimi gysmak üçin aýak çekdi we aňryk gitmäge Hudaýyň bize pata bermegini diledi. Men täzeden maşynyň gapysyny açmakçy boldum. Haçanda biziň ýanymyza başga bir ýaşaýjy golaýlanda, bu ýagdaý ýene gaýtalandy. Şol şäher 45 minutyň dowamynda bütin oba özlerine gelen daşary ýurtly wagyz edijiniň maşynyna tötänden pete-pet gelýärdiler. Onuň bilen şatlykly salamlaşýardylar we onuň elini gysýardylar. Näme bolup geçýär we oňa nähili düşünmeli? Hatda Nikola-da düşünip bilmeýärdi. Birnäçe günden soň Makedoniýanyň beýleki obasynda biziň duşuşygymyz geçirilmeli edilipdi. Ýygnagyň öň ýany bellenen wagtda, Sagat sekizde çopan nahar iýmäge çagyrdy. Sekize bäş minut galanda, ýygnaga gitmäge wagt boldy diýip, men aýtdym. Penjirä seredip, Ýok entäk wagty däl diýdi. Sekiz on bäşde men ýene bir gezek wagt barada ýatlatdym. Adamlar ýygnanyp garaşýan bolmaly. Ýok, entäk wagty däl. Men ýene-de ýatlatdym. Jogap bermezden ozal ol penjirä seretdi. Ahyrsoňy sekiz otuzda çopan penjiräniň ýanyna bardy. Tümlüge seredip başyny atdy. Indi gitse bolar, görýäňmi, garaňky düşmän adamlar ýygnaga gelmezler, diýdi. Biziň kanuna garşy nämeler bir iş edýänligimizde däl. Ýöne muny nähili aýtsa boljak? Hatyrjem bolmaly bolýar. Ine şonda men sahnany gördüm. Ony bütin Makedoniýada syn etmek bolýardy. Garaňkylykda ýanyp duran çyralar hemme ýerde peýda boldular. Daýhanlar ikibir, üçbir, ondan köp däl bolup, ýuwaşlyk bilen meýdanyň aralygyndan barýardylar. Olaryň her biri elinde çyralary aşakda saklap, uzap barýardylar. Şoňa görä-de, olaryň ýüzleri kölegede bolup görünmeýärdi. Olar ýygnagyň jaýynyň öňünde ýeňillik bilen tanalarys öýdüp aladalanmaýardylar. Ol ýerde belli bir derejede hemmeler özlerini birmeňzeş howpa salýardylar. Çyralary diwardaky ýöriteleşdirilen gapyrjaklara asdylar we zalda maýyl we ýakymly ýagtylyk aralaşýardy. Ol agşam men Nikodimos barada gürrüň etdim. Ol gijäniň bir wagty Halasgäre sorag bermek üçin Mesihiň ýanyna geldi. Nikodimosyň hem tüm garaňkylykda Taňryny gözlemegi karar edendigini aýtdym. Emma bu wajyp däl. Allatagala tarap nähili ädim ätmelidigini wagt we ýer hemişe duýdurar. Ol agşam daşary ýurtly wagyz edijini diňlemek üçin 200-den köpräk adam geldi. Olaryň 85-si ozalky durmuşlarynda galmazlyk üçin bu ýagdaýdan peýdalandy. Heniz bu ýoluň garaňkylygyň içi bilen geçýändigine garamazdan, olar halas bolmaklygyň ýoluna gadam basdylar. Makedoniýanyň beýleki obasynda polisiýa bilen biziň çynlakaý duşuşygymyz boldy. Men Nikola mesihiler bilen diňe bir uly şäherlerde däl, eýsem kiçijik obalarda ýaşaýanlar bilen hem tanyş bolmak isleýändigimi aýtdym. Nosaki uly bolmadyk ilatly ýerdi. Oňa hiç bir ýagdaýda barmak mümkin däldi. Biz öz ýanymyz bilen ikinji ýol görkezijini aldyk. Ol Makedoniýanyň ýoluny görkezýärdi. Ony Nikola asla tanamaýardy. Bu ajaýyp mesihini hemmeler Daýyjan diýip atlandyrýardy. Indi Daýyjan bize meýdanyň içinden geçýän iki ýodany görkezdi we bu ýoluň Nosaka barýandygyna bizi ynandyrdy. Ýol erbetden erbet bolup, maşynyň aşagy ýumşak ýere degýänçä, ýoda gitdigiçe çuňlaşýardy. Ahyrsoňy biz täze sürlen meýdana ýetdik. Ine-de saňa ýol, daýyjan, ýene uzak näçe ýöremeli diýdim. Uzakdan görünýän topbak agaçlary görkezip, Biz eýýäm geldik diýdi. Biz maşyndan düşdük we pyýadalap meýdanyň içinden geçdik. Nosaki adyny göterýän uly bolmadyk palçykdan gurlan topbak jaýjagazlara pete-pet bolýançak ýöredik. Ol ýerde ybadathana bolmalydy. Emma biz ybadathanany ýatladýan hiç zady görmedik. Nikola adamlardan soraşdyrdy we anyklady. Dogrudan hem obada ybadathana bolup, emma onda diňe ýekeje ynanýan bardy. Ol dul aýal Anna bolmaly. Ol öz öýüni ybadathana öwrüpdi. Şeýle-de bolsa, oňa hiç kim gatnamaýardy. Biz Annalara ugradyk. Özlerine ýagny Nosaka wagyzçynyň gelenini bilip ol geň galdy. Emma men geň galmaly däl. Ol öz-özüni düzetdi. Eýsem men kömek barada dileg etmänmidim näme? Anna öz ybadathanasyny görkezdi. Hususy jaýlarda dini ýygnaklary geçirmek gadagandy. Şoňa görä-de, Anna bir otagy ýöne ýapdy. We onda ýazgy asyp goýdy. Onda dileg edilýän öý diýen ýazgy bardy. Haçanda ol bu ýazgyny asanda, oba partiýa işgärleri geň galdylar. Emma hiç kim garşy çykmady. Ahyrsoňy Anna bu samsyk özygtyýary bilen ýeke özi erjellik edýärdi we hiç kime ýamanlyk edip bilmeýärdi. Emma indi olara wagyz ediji geldi. Bu täzelik bütin oba ýaýrady. Takmynan hiç kim bu ýerde Ýugoslawiýanyň beýleki sebitleriniň ýaşaýjylaryny hatda hiç wagt görmändi. Daşary ýurtlar barada-ha gürrüň hem etmeli däl. Men bilemok, belkem, bu ýöne bilesigelijilikdir, emma garaňky düşenden soň meýdanlar janlandy we ýagtylanyp barýan yşyjaklar Annanyň jaýyna tarap süýşüp barýardy. Biz sena öwrenmekden başladyk. Soňra bolsa hoş habaryň taryhyny gatnaşýanlara gürrüň berdik. Sebäbi Anna bizi ýaş nesliň hoş habary bilmeýändigine ynandyrdy. Biz ikinji senany aýdýardyk. Birden gapy batly kakyldy. Hemmeler aýdym aýtmalaryny bes etdiler. Anna gapyny açdy we gapynyň bosagasynda polisiýa geýimli iki adam peýda boldy. Olar otagyň içine girdiler we ýygnananlaryň ýüzlerini öwrenjek bolup, köp wagtlap durdular. Soňra adamlaryň ýüzlerini oňat görer ýaly, gapdaldaky diwara tarap geçdiler. Soňra el depderçelerini çykaryp, atlaryny ýazyp başladylar. Haçan-da bu zatlar gutarandan soň, olar Nikola we maňa birnäçe sorag berdiler we gelişleri ýaly şeýle-de tiz gitdiler. Şondan soň eýýäm ýygnagyň keýpi gaçdy. Daýhanlaryň birnäçesi derrew öýlerine gaýtdylar. Beýlekiler öz ýerlerinde galdylar. Emma olarda ozalky ruhubelentlik ýokdy. Haçanda men toba etmek üçin öňe çykmaga çagyranymda, birnäçe adamynyň meniň çakylygyma seslenendigine men geň galdym. Eýýäm şu gün Mesihiň yzyndan ýöremegiň näme bolýanyny siz gördüňiz diýdim. Siz mesihi bolmak üçin ynamlymy? Hawa, olar şübhelenmeýärdiler. Şeýlelik bilen, şol agşam kiçijik ýygnak döredi. Emma onuň ösmegine mümkinçilik bermediler. Bir ýyldan soň, Nikola maňa hökümet ony ýok etdi diýip ýazdy. Daýyjan bize kömek edeni üçin ýurtdan kowuldy. Indi ol Birleşen Ştatlaryň Kaliforniýa ştatynda ýaşaýar. Annanyň dileg edilýän jaýyny ýapdylar. Nikolanyň özüni alyp görsek, ony Zagrebe, kazyýete çagyrdylar. Ol şol agşamky waka barada düşündiriş bermelidi. Kazy oňa täsir etdi we ony 50 dollara deň derejeli möçberde jerime tölemäge höküm çykardy. Şeýlelik bilen Nikola örän ýeňillik bilen sypdy. Onuň özi diňe talyp bolany üçin has gazaply jezadan halas bolandyryn hasaplaýar. Näme üçin häkimiýet şu kiçijik ýygnagy hut özüniň ýerliksiz aýyplamasy üçin beýlekilere degmän saýlap aldy? Bu Nikola üçin hem, şeýle-de meniň üçin hem düşnükli däldi. Ýugoslawiýanyň ýollary maşynyň ýöremegi üçin diýseň ýaramaz. Eger biz dag kertleriniň ýodalaryna çykmasak, onda gaýly saýyň aralygy bilen dag jülgesinden geçýärdik. Emma meniň kiçijik Volkswagenim üçin hemme zatdan tozan gorkunçlydy. Ol edil örtgi ýaly ýatyrdy. Ol hatda berk ýapylgy aýnalardan we gapylardan hem zogdurylyp geçýärdi. Onuň motory näme edýändigini men pikir etmek hem islemeýärdim. Her säher Nikola bilen dynç alýan wagtymyz Biz maşynyň abat bolmagyny diläp, ony öz dilegimize goşýardyk. Eý Taňry, bu ýere maşynyň bejeriş işlerini geçirmek üçin bizde ne wagt bar, ne-de pul bar. Şoňa görä-de haýyş edýäris, ony döwülmez ýaly et. 1957-nji ýylda Ýugoslawiýa boýunça biziň gezelenjimiz aýratyn sypata eýedi. Ýollarda durmaly bolýardy. Aýratynam daşary ýurtly maşynlar ol günler şeýle bir seýrekdi. Haçanda iki sürüji biri-biriniň ýanyndan geçende, olar hemişe diýen ýaly ýoluň durky barada, howa barada, benziniň bahasy barada we köprüler barada kelam agyz gürrüň etmek üçin durýardylar. Bir gezek biz tozanly, daglykly ýoldan barýardyk. Şonda garşymyzdan gelýän kiçijik ýük maşynjygy biziň gözümize geldi. Ol ýoluň gyrasynda saklandy. Biz hem durduk. Salam diýip sürüji ýüzlendi. Oýlanýaryn men siziň kimdigiňizi bilýärin. Siz golland wagyzçysy. Şu gün agşam Ternede wagyz etmäge taýýarlyk görýärsiňiz. Dogry. A bu ajaýyp maşyn. Näme üçin ajaýyp maşyn? Meniň garaýşyma görä, siz her gün säher onuň üçin dileg edýärsiňiz. Men güldüm. Men maşyn barada geçen ýygnakda ýatlandygym ýadyma düşdi. Meniň belligim derrew töwerege ýaýrady. Men, Hawa, edil şol maşyn diýdim. Ony men görsem bolýarmy? Men mehanik. Örän minnetdar bolaryn. Men öz Volkswagenimi ýaňyja benzinden doldurdym we serhetden geçelim bäri oňa hiç zat edemok. Mehanik yza çekildi we motoryň üstündäki gapagy açdy. Ol bir zatlara seredip köp wagtlap durdy. Ol, Andreý dogan, men ýaňyja Hudaýa ynandym, diýdi. Bu motor oňaýly işläp bilmez, serediň. Hawa, süzgüjine, karburatora, benzine motor akdyrýan gural. Otlaýjy gurala serediň. Ýok, bagyşlaň, bu maşyn ýöräp bilmez. Nähili bolsa-da, ol bizi 1000 mil alyp geldi. Mehanik diňe başyny ýaýkady. Ol, Dogan, rugsat berseň men motoryny arassalaýyn we ýagyny çalşaýyn diýdi. Siziň bu ajaýyp zada erbet seredişiňize meniň haýpym gelýär. Terneden birnäçe mil aralykdaky onuň obasyna mehanigiň yzy bilen biz minnetdarlyk bilen ugradyk. Biz onuň yzy bilen kiçijik howla girdik. Ol ýer doňuz bilen ördekden doludy. Şol agşam biz wagyz edýänçäk, ol maşynyň motoryny sökdi. Ony birkemsiz arassalady. Ýagyny täzeledi we ertesi säher, haçanda biz ýola rowana bolmakçy bolanymyzda, ol bize ýalpyldap duran täzeje maşyny görkezdi. Hudaý biziň dileglerimize jogap berdi. 1957-nji ýylyň birinji maý aýynda biz Belgrada ugradyk. Ol gün kommunistler üçin keramatly gündi. Şäherdäki myhmanhanalarda ýa-da restoranlarda ýer tapmak mümkin däldi. Eger-de ybadathananyň çopany bolmadyk bolsa, onda biz Nikola bilen maşynyň içinde gijäni geçirip bilýärdik. Biz ybadathanada çykyş edýärdik. Ol bizi öz öýüne çagyrdy. Edil onuň ybadathanasynda bolup geçen waka meniň şu güne çenli gulluk etmegimi kesgitledi. Biz Nikola bilen adamlardan doly zala seredip, kafedrada durduk. Zal urlup dykylan ýalydy. Hatda maňa surat görkezýän guralymy goýmaga-da ýer ýokdy. Onuň bilen men Hoş Habaryň taryhyny surat arkaly görkezýärdim. Wagyz wagtynyň ortasynda kimdir biri tarkylladyp başlady. Bir görsek, hor bolup aýdym aýdylýan ýerde duran adamlar wagzy oňat eşider ýaly gapyny aýyrýan ekenler. Bular meniň gaty söýen, şatlyk bilen garaýan oba adamlarym bolman, emma has inçe, oňat geýnüwli şäher ýaşaýjylarydyr. Biziň Nikola bilen çykyşymyzdan soň, toba etmek üçin adamlaryň öňe çykmaklaryny haýyş etdik. Kim öz durmuşyny Isa Mesihe bagyş etmek islese ýa-da ozalky ýaşaýşyny ret etmek isleýän bolsa, onda elini galdyrmagy biz haýyş etdik. Hemmeler zalda elini galdyrdy. Elbetde adamlar düşünmedi. Bu ädimiň şeýle bir çynlakaýdygyna men ýene bir gezek düşündirdim. Hökümediň ynanýanlary kowalaýan şertlerinde Isanyň şägirtleri bolmaklygyň nähililigi hakynda ýene-de jikme-jik gürrüň berdim. Emma bu gezek adamlaryň ýerinden turmaklaryny haýyş etdim. Gatnaşýanlaryň ählisi ýerlerinden turdy. Men geň galdym. Ozal men beýle taýýarlygy hiç wagt görmändim. Şeýle hyjuwa haýran galyp, men şägirt bolmaklygyň manysy hakynda her günki dilegler bilen mukaddes kitaby öwrenmeklikden ybarat bolan durmuş hakynda gürrüň berdim. Bu gündelik dileg we mukaddes kitapdan iýmitlenmegiň netijesinde Mesihiň ýaňy doglan perzentleriniň onuň goşunynyň hataryna geçip bilýän, ýetişen esgerler bolýandyklary hakynda hem gürrüň berdim. Injili öwrenmegiň meýilnamalary bilen men özara pikir alyşdym. Bize ony Glazgodaky wagyzçylyk mekdebinde beripdiler. Dostlukly, keýpikök gatnaşygyň dowamynda men birden adamlaryň meniň gözüme seretmelerini bes edendiklerini gördüm. Olar öz ellerine seredýärdiler. Yzky hatarlara öwrülýärdiler. Diňe meni görmezlik üçin gözlerini nirä bolsa-da, başga bir ýere öwürýärdiler. Hiç bir zada düşünmän men çopana seretdim. Ol hem nägile ýalydy. Ol Nikolanyň üsti bilen maňa, Dileg etmeklik, hawa, ony biz günde edip bilýäris diýdi. Maňa siziň dileg barada aýdan sözleriňiz ýarady, Andreý dogan, emma Injiliň okalyşy bu adamlaryň uly toparynda ýok. Men öz gulagyma ynanman, dikallap oňa seretdim. Oňa men oba ybadathanalarynda endik edipdim. Emma şunuň ýaly ösen Belgradda men oturanlara tarap öwrüldim. Siziň haýsy biriňizde Injil bar diýip soradym. Bütin zalda çopany goşanyňda ýedi adam el galdyrdy. Meniň dilim tutuldy. Men özüm bilen getiren Injillerimi bir eýýäm paýlapdym. Okuwa şeýle güýçli ymtylýan adamlara, ol ýeňil bolmadyk durmuşa, Şeýle mätäçlik çekýänlere ýolbaşçy bolup, men näme berip bilerin? Olar ony beýleki ýollar bilen barýan millionlarça başga adamlaryň garşysyna saýlap aldylar. Biz çopan bilen bar bolan Injilleri ulanmagyň tertibini işläp düzdük. Biziň tertibimizde Injili toparlaýyş okuwy bilen bilelikde şahsy okuwçy bilen öwrenmeklik utgaşdyrylýardy. Her bir ybadathana agzasy üçin belli sagat kesgitlenýärdi. Edil şol gün men karara geldim. Ol ýyl geçdigiçe berkeýärdi. Şol agşam men Hudaýa söz berdim. Şeýlelikde ýygy-ýygydan meniň Injili nähili ýygy-ýygydan elime alşym ýaly, ony adamlaryň guran diwarynyň aňyrsynda bolan onuň çagalaryna äkiderin. Men Injili satyn almak we olary nähili araçäkden geçirmek barada pikir etmeýärdim. Men olary diňe şu ýere, Ýugoslawiýa, Çehoslowakiýa we beýleki ýurtlaryň hemmesine, Hudaý nirä gapyny açsa, olaryň arasyndan böküp geçmegi başarsam, Men olary şol ýere äkitmelidigimi bilýärdim. On birinji bap. Üçünji dileg. Ýugoslawiýadan öýe barýarkam, ýolda men öz syýahatyma baha bermäge synanyşýardym. Men bu ýurtda ýedi hepdeden hem köpräk boldum. Men 6000 mile çenli ýoly geçdim. Ýüzden hem köpräk ýygnaklary geçirdim we geljekki işim üçin köp sanly gatnaşyklary ýola goýdum. Ýöne adamlaryň ýüzlenmeleri, ýüzlerçe adamlaryň ýüzlenmeleri has hem wajypdy ahyryn. Hakyky Hudaýyň Patyşalygynda bolan täze mesihiler, erkekler, aýallar we çagalar Şol bir wagtyň özünde Hudaý ýok diýip tassyklaýan hökümetde ýaşaýardylar. Indi olaryň durmuşy nähili bolar? Täze dostlarymy kynçylyklar we pidalar bilen ýekme-ýek goýmak örän agyrdy. Ol kynçylyklar barada maňa pikirlenmek hem kyndy. Meniň olara Maý aýynyň ýagty säherinde Injili getirip bermek barada kararym bolsa, şol wagt Belgraddaky ýagdaýdan hem çylşyrymly ýaly bolup görünýärdi. 1957-nji ýylda kommunistik ýurtlaryň serhetlerinden haýsydyr bir kitaplary geçiräýmek mümkin däldi. Dini mazmunly kitaplar barada-ha gürrüň hem etmeli däldi. Men olary nähili geçirerkam? Ynam boýunça doganlarymyň durmuşyna howp salman, nädip ol ýurduň içinde ýaýradarkam? Olar haýsy ýurda has hem gerek? Haýsy ýurtdan başlamaly? Bu soraglaryň ählisi tä men Ýewropa boýunça öýüme golaý ýolda, mil yzyndan mil geçip barýarkam meni gurşap aldylar. Ýok diýip men özüme düzediş berdim. Men öýüme baramokdym. Elbetde, Wittä barýardym, ýöne Witte mundan beýläk meniň öýüm däldi. Men birden muňa garaşylmadyk ýagdaýda aň ýetirdim. Ynha, şonuň üçin hem men örän haýal barýardym. Karta bilen deňeşdirmek we ýol ugruna her bir fermer bilen hasyl barada gürrüňleşmek üçin ýygy-ýygydan saklanýardym. Birden men bir zada düşündim. Ýagny men Ýugoslawiýadan yzyma gaýdalym bäri, özümiň ýene-de sallah jaýynda ýalňyz galmak pursadymy başardygymdan yza çekýärdim. Kakam ýogalandan soň, men onuň saraýyň ýokarsyndaky kiçijik otagyna göçmegi karar etdim. Bu pikirim maňa örän amatly bolup göründi. Indi meniň otagyma aýratyn girelge bardy we hiç kim biynjalyk etmän. Arkaýyn gelip hem gidip bilýärdim. Ýöne ahyrky netijede meniň göçmegim ýene-de bir gezek meniň şeýle ýalňyzlygymy görkezdi. Munuň üstesine-de men özümiň geljekki durmuşymda hem ýalňyzlykda galjagymy bilýärdim. Germaniýada düşlän wagtymyz men Injil açdym. Onuň içki tarapynda özümiň dilegime Hudaýyň gahar bilen beren jogabyny ýazan sahypamy açdym. Men kofämi owurtladym we özümiň Ýugoslawiýada bu barada dileg eden gijämi ýatladym. Şol agşam men özümi örän ýalňyz duýýardym. Hudaý jan, diýdim. Ýene bir ýyldan meniň 30 ýaşym dolýar. Sen erkek adama üçin kömekçini döretdiň. Ýöne näme üçindir men özüm üçin ony tapmadym. Hudaýym, meniň senden bir zady haýyş edesim gelýär. Şu gün men senden aýaly haýyş edýärin. Injilde men bu adaty däl dilegi belledim. 1957-nji ýylyň aprel aýynyň 12-si. Nosaki. Men aýal barada dileg etdim. Bu ýazgyny ýazanymdan soň, men jogap üçin ýer goýdum. Bäş gün geçenden soň men Hudaýdan jogap aldym. Dynç alyp otyrkam men birden ynamlylyk bilen bir zada düşündim. Ýagny, Işaýa pygamberiň kitabynda 54-nji bap 1-nji aýat. Meniň dilegime Hudaýyň jogabynyň barlygyna düşündim. Men hasyrdap köne ähtiň sahypalaryny açdym we şulary okadym. Terk edilen aýalyň ogullary ärli aýalyň ogullaryndan köpdür. Men bu sözleri gaýtalap-gaýtalap okadym we ol sözleri özüm üçin gabat getirmeklige we Hudaýyň emrine şatlanmaga synanyşdym. Mümkin, men özümi taşlanan ýaly bolup duýýaryn. Ýöne ol maňa aýal bilen nikada bolanymda doglan çagalarymdan has köpräk sanly ruhy çagalary berer. Öz haýyşymyň aşagyna men şu jogaby ýazdym. Ýöne häzir bahar gülleri bilen örtülen meýdana garap, kofe içip durkam, men ruhy çagalaryň Bularyň meniň asla soraýan zadym däldigine düşündim. Özümiň basalaşalaryndan soňra bejermeli bolýan agaç köwüşlije, ýüzleri gyzaran, hakyky, diri, ylgaýan we bökýän çagalarymyň bolmagyny isleýärdim. Ýöne onuň üstesine-de, Meniň diri, söýýän aýalymyň we özüm bilen bir jan, bir ten boljak aýalymyň bolmagyny isleýärdim. Indi bolsa men özüme hiç kimiň garaşmaýan öýüne barýardym. Eger men ondan ýene-de bir gezek haýyş etsem nähili bolarka? Eger men Injili açyp, barmagymy haýsydyr bir goşgusynyň bir ýerine basmalymy ýa ony onuň hakyky jogaby hökmünde kabul etsemmikäm? Men hemişe şeýle ýol bilen ugra barýan adamlaryň üstünden gülýärdim. Ýöne bu gün her hili ýagdaýlaryň bolup biläýjek ajaýyp bahar günleriniň biridi. Şol sebäpli hem men gözlerimi ýumdum, Injili açdym we sahypasyna barmagymy dürtdüm. Men ýazga seredenimde, kynlyk bilen öz gözlerime ynandym. Meniň barmagym Işaýa pygamberiň kitabyny görkezýärdi. 54-nji bap, 1-nji aýat. Terk edilen aýalyň ogullary ärli aýalyň ogullaryndan köpdür. Men öz-özüme, Bu goşgyny ýygy-ýygydan okanym sebäpli açylandyr diýdim. Ýöne bu hem kömek etmedi. Men dolulygyna boýun alyp, Injiliň ahyrynda öz soragym we gaýtalanýan jogaby ýazdym. Hudaý, Seniň jogabyňy men halamok, ýöne näme-de bolsa hemme zat aýdyň. Meniň öňümde Witte, kiçijik otagyma, özümiň ýalňyzlyk täleýime barmagyň uzak ýoly durdy. Meniň gaýdyp gelmegim edil meniň öz göz öňüme getirmelerimde suratlandyryşym ýaly boldy. Men Ýugoslawiýa barada gürrüň berip, giçlige çenli myhman jaýda oturdym. Soňra men öz jaýymy görmäge howlugyp, ýokary galdym. Kiçijik otag bir hili çyg ýaly we amatsyz ýaly bolup göründi. Krowadyň üstündäki örtük pilisden dolupdy. Stoluň ýüzi ak örtük bilen örtülipdir. Diwara ýelmeşdirilen oboýlar bolsa diwardan gopupdyrlar. Ýöne ahyrsoňy biziň kenar ýaka ýerimiz hemişe çyglydy. Ozal hem bu meni biynjalyk edýärdi. Ýöne häzir näme üçin bu edil betbagtlyk ýaly bolup görünýärkä? Geljekki bir ýarym aýyň dowamynda men durşum bilen işe özümi beripdim. Çykyş edýärdim, makalalar ýazýardym. Özümiň demir perdäniň aňyrsynda gulluk etmegimi nähili dowam etmegime düşünmek üçin dilegler edýärdim. Men Westerlere, olaryň kiçijik Volkswagenleriniň nähili gahrymançylykly ýoly geçendigini gürrüň bermek üçin baryp gaýtdym. Kracht van Omhoek üçin täze makalalaryň birnäçesini ýazdym. Karl de Grafy we Amersfortdaky dileg ediji topary görmäge gitdim. Umuman aýdamda, men hemme wagt işlidim. Şeýle işli bolamsoň, öz-özüme hemişe özümiň ýalňyzlygymy duýmaryn öýdýärdim. Iýul aýynda ahyrsoňy men mundan artyk çydamadym. Hudaý bir gün irden saraýyň ýokarsyndaky otagymda ýygnalýan demir krowadyň üstünde oturan ýerimde şeýle diýdim. Men ýene-de Seniň özüm üçin meýilleşdiren sallah durmuşym barada bir sapar dileg edýärin. Hawa, Seniň meniň üçin goýlan çagalaryň barada men bilýärin. Ýöne, Hudaý jan, şeýle hem Sen ýalňyz adama jaý söz beripdiň ahyryn. Men derrew Hudaýa bu barada ýatlatmak isläp, 68-nji mezmury tapdym. Hudaý ýalňyz adamlary öýe salýar. Hudaý jan, men saňa saraýyň ýokarsyndaky otagjyk üçin minnetdarlyk bildirýärin. Onuň garaňky, çyg we köne bolany hiç. Men saňa onuň üçin örän minnetdar. Ýöne, eziz Hudaý jan, aslyna seredeniňde, bu öý däl. Hakyky öý däl. Öý, bu diri we hakyky aýal we çagalardyr. Eý Hudaý, Pawlus senden tenindäki tikeni aýyrmagyň üçin üç sapar dileg edipdi. Ýöne sen ondan boýun gaçyrdyň. Men eýýäm aýal barada iki sapar dileg etdim. Häzir bolsa üçünji sapar dileg etmekçi. Mümkin, sen üçünji sapar hem boýun gaçyrarsyň. Hudaý, eger sen boýun gaçyrsaň, men hiç haçan bu meselä gaýdyp barmaryn. Men bu dilegi Injiliň şu ýerinde ýazaryn. Men Injiliň yzky tarapyny açdym we iň soňky ýazgymy goýdum. Aýal barada men 1957-nji ýylyň iýul aýynyň ýedisinde Wittede üçünji sapar dileg etdim. Soňra men Injili ýapdym. Birnäçe adamlar hakykatdan hem ýalňyzlykda geçmek üçin döredilýärler. Ýöne bu men däl. Hudaý, haýyş edýärin, men däl. Diňe sentýabr aýynda men jogap hökmünde bererim ýaly waka bolup geçdi. Dileg edip durkam, birden meniň öňümde bir ýüz peýda boldy. Uzyn açyk reňkli saçlar. Onuň ýylgyryşy edil günüň şöhlelerini buludyň aňyrsyndan çykaryp bilýän ýylgyryşdy. Onuň gözleriniň reňki hemişe üýtgäp durýardy. Korri. Korri Wan Dam. Ol baradaky pikir meniň kelläme birden geldi. Şol pursatda meniň pikir edýän zadyma garaşsyz bir ýagdaýda geldi welin, meniň ýüregim munuň Hudaýdandygyny we onuň maňa jogap berýänligini duýup gürsülläp urup başlady. Ol jogap meniň iň mert garaşmalarymdan hem ýokary boldy duruberdi. Ýöne bu nähili görnüşde bolup geçerkä? Biz onuň bilen dostduk. we bir toparyň agzalarydyk. Ýöne men hiç haçan Korriniň yzyna düşmek barada pikirlenmändim. Ol entek bir çagajykdy ahyryn. Ýetginjek diýseňem boljak. Ýöne bular dur hany ondan bäri näçe ýyl geçdikä? Meniň fabrikden çykanyma we Angliýa gidenime dört ýyl boldy. Ol bolsa şepagat uýasy hünäri boýunça okamaga gidipdi. Ýöne ol eýýäm ulalandyr. Elbetde, ol öz okuwyny tamamlandyr we eýýäm durmuşa hem çykandyr. Mekdep öňlügini çykaran gyzjagaz ýetişen gyza öwrülendir. Ol entek durmuşa çykmadyk bolsa, edil şu pursatda birnäçe gujur-gaýratly we oňa guwanýan oglanlaryň arasyndan özüne mynasybyny saýlandyr. Ýene bir sagatdan men eýýäm Alkmaradadym we Korriniň ene-atasynyň ýaşaýan köçesinden barýardym. Biz bu ýere ýaşlar ýygnagyndan soň köplenç gelýärdik. Hanym Wandam bize kofe bilen köke berýärdi. Jenap Wandam bolsa, özüniň agaç şybygyndan çykýan tüssesi bilen petigi doldurardy. Men olaryň öýüne baranda näme etjegimi entäk bilemokdym. Mümkin oňa olaryň jaýyna serederin. Onuň öňki ýerinde duranyny görmek üçin serederin. Mümkin gapylaryny kakaryn. Hanym Wandam, siz maňa Korriniň salgysyny berip bilersiňizmi? Birden gapyny Korriniň özi açaýsa? Salam, Korri, sen eýýäm durmuşa çykdyňmy? Eger çykmadyk bolsaň, onda maňa durmuşa çyk. Men näme etjegimi bilmän, şeýdibem olaryň öýüniň golaýyna bardym. Ol öýde hiç kimiň ýaşamaýanyny derrew gördüm. Äpişgelerine tagtalar çüýlengidi. Baglary bolsa haşal otlardan doludy. Men bokurdagymdaky düwüni ýuwutdym we fabrige tarap ugradym. Ýok, jenap Ringers Wandamlaryň nirä göçenini bilenok. Korri. Ol Harlemdäki Mukaddes Ýelizawetanyň hassahanasynda amaly işlerini geçipdir. Mümkin, ol heniz hem şol ýerde işleýändir. Ýöne ol o barada hiç zat bilenokdy. Ýok. Eger ol durmuşa çykan hem bolsa, ol bu barada eşitmändir. Meniň soraglaryma jogap berende, onuň gözleri uçganaklaýardy. Andi, bu ýaş hanyma kim öýlense-de, ol örän bagtly adam bolar. Harlemde şunça gyssagly işleriň çykany ýöne haýran galdyrýardy. Injil dükanlaryna aýlanyp çykmalydy. Meniň bagyşlanyp bolmajak görnüşde hasap etmedik ybadathanalarymyň çakylyklaryna jogap bermelidi. Tanyşlarymyňka barmalydy. Beýle ajaýyp şäherde. Ýangyç guýulýan stansiýadan men göni mukaddes Ýelizawetanyň hassahanasyna jaň etdim we hasaba alyjy Korri hakynda maglumatlary gözlände, meniň demim tutuldy. Hawa, diýip jogap berdi. Ol iň soňky ýyl okaýar. Hanym Wan Dam. Meniň ýeňillik bilen dem almagym ony bir sekuntlap saklanmaga mejbur etdi. Şu ýyl hanym Wan Dam hassahananyň umumy ýaşaýyş jaýynda däl-de, hususy jaýda ýaşaýar. Ol maňa salgyny ýazyp berdi we Korriniň jaýynyň şäheriň ajaýyp etrabyndaky hususy jaýyň ýokarky gatynda ýerleşýändigini aýtdy. Hasaba alyjynyň düşündirişine görä, Korri üçin jaý beren baý we garry aýal ol jaýy onuň şepagatçylyk hyzmatlaryna çalşypdyr. Birazrak gözlänimden soň, men ol köçäni tapdym we Korriniň üçegiň edil aşagyndaky äpişgelerini tapdym. Jaý edil bir kiçijik galany göz öňüne getirýärdi. Korriniň otagynda eýwan bardy. Onuň ýokarsynda kiçijik ýiti burçly minara ýokary galyp gidýärdi. Men maşynymy gyrada sakladym we arzuw edip başladym. Ol minaradaky şa gyzydy, men bolsa lybasly gerçekdim. Ol Žulýettady we ol eýwana çykanda men öňe tarap ýörärin. Ýöne ol eýwana-da, köçä-de çykmady. Gün geçdi. Garaňky düşdi. Ýöne Korriniň otaglarynda yşyk ýakylmady. Romantiki meýillerimi kellämden çykaryp, men gapynyň ýanyna bardym we kakdym. Gullukçy aýal daş çykdy. Hanym Wan Dammy? Hawa, ol şu ýerde ýaşaýardy. Ýöne şu wagt ol öz maşgalasy bilen Alkmarada ýaşaýar. Alkmarada men özümiň ähli hyýallarymy ýadymdan çykardym. Ýöne olaryň Alkmaradaky öýlerinde hiç kim ýaşanok ahyryn. Äpişgelerine tagta çüýlengi, baglary idegsiz. Meniň tolgunýan sesime üns berip, gullukçy aýalyň yzyndan çal saçly aýal peýda boldy. Ol maňa Korriniň kakasynyň agyr keselländigini we onuň hem kakasyna ideg etmek üçin ol ýere gidenini ýuwaşlyk bilen aýtdy. Maşgalasynyň bolsa basgançakdan ýokary çykmazlyk üçin öňki öýlerinden başga jaýa göçenlerini aýtdy. Ol maňa olaryň salgysyny berdi. Soňky birnäçe günüň dowamynda men Harlemde bellenen işleri ýerine ýetirmek bilen azap baryny çekdim. Men ozal jenap Wan Dam bilen birnäçe minutyň dowamynda gürrüňleşmäge wagt tapanyma örän şatlanýardym. Näsagy soramaga geldim bahanasy bilen barmak adaty bir hadysady ahyryn. Şeýlelik bilen men birnäçe günden Wandamlaryň Alkmaradaky jaýlarynyň öňünde durdum we gapyny kakýardym. Maňa gapyny Korriniň özi açdy. Onuň arkasyndaky ýagtylyk onuň aksowult saçlaryny altynsow edip görkezýärdi. Men seniň kakaňy soramaga geldim, diýip, utanjaňlyk bilen aýtdym. Meniň bu aýdan zadyma üç ýaşly çaga hem ynanmazdy. Ýöne Korri meni dabaraly görnüşde kakasynyň ýanyna alyp bardy. Jenap Wan Dam hakykatdan hem örän agyr kesellidi. Bu görnüp durdy. Ýöne ol özüni görmäge gelenlere şatlanýardy. Şol sebäpli men onuň ýanynda bir sagada golaý oturdym. Oňa demir perdäniň aňyrsyna syýahatlarym barada. Geljek baradaky umytlarym barada gürrüň berdim. A Korri bolsa elinde çüýşejikler we mejme bilen bir girýärdi, bir çykýardy. Men ony gözlerim bilen ugratmazlyga çalyşýardym. Ol ak lukman ýektaýlydy. Ol meniň arzuwlarymdan hem elýetmez bir üýtgeşik bolup görünýärdi. Şeýdibem meniň geň, tutup bolmajak idegim başlandy. Men her hepdede iki gezek jenap Wandamy soramaga gelýärdim we men Korri bilen gapynyň ýanynda ýuwaşja ses bilen gürleşýärdim. Men näsagyň öýüne ýygy-ýygydan gelmegiň gelşiksizdigini bilýärdim. Men Korra söz aýtjagym barada näçe sapar göz öňüme getirýärdim we bu hemişe şeýle bir elhenç bolup görünýärdi welin, bu zatlaryň bimany bir zat boljagyny bilýärdim. Haýyş edýän, maňa durmuşa çyk. Wagtyň köp bölegini men öýde bolmaryn we men saňa hat ýazaryn ýaly salgymy berip bilmerin. Sen men barada habar alýançaň, birnäçe aýlar geçer. Biz bir işe gulluk etsegem, men saňa özümiň işleýän ýerlerim we adamlarym barada hiç zat aýdyp bilmerin. Eger men bir sapar yzyma gaýdyp gelmesem, mümkin sen maňa näme bolanyny hiç wagt hem bilmersiň. Onuň üstüne durnukly girdejileriň bolmajagyny we saraýyň ýokarsyndaky otagy hem goş. Ýok, Korri beýle durmuşa razy bolardan ol örän akylly we owadan ahyryn. Oktýabr aýynyň ýigrimisine maňa Wengriýanyň konsullygyndan hat geldi. Wengriýadaky gozgalaňdan bir hepdeden soň beren arzamyň jogabynda maňa wiza alyp biljegim barada habar berýärdiler. Birden men Korra maňa aýal bolmagyna nähili edip söz aýtjagyma düşündim. Men oňa şu günüň özünde, edil şu wagt söz aýdaryn. Ýöne Wengriýadan gaýdyp gelýänçäm jogap berdirmerin. Şeýlelik bilen, eger ol meniň aýdan sözüm barada pikirlenen ýagdaýynda, onda edil toýdan soň çaknyşjak zatlaryny amaly durmuşda synanyşyp görmäge mümkinçilik dörär. Aýralyk bilen, syrlar bilen we kesgitsizlik bilen. Özüň gör, Andi, diýdim. Bularyň hemmesi bidereklik. Indi mende meýilnama bolanda, meniň ýüregim umytlardan doldy. Men maşynyma böküp mündüm we Alkmara çenli aralygy örän gysga möhletde geçdim. Men näsag adamyň ýatanyny ýadymdan çykaryp, gapyny şeýle bir kakypdyryn. Maňa köp wagtlap gapyny açmadylar. Men ýene bir sapar kakmakçy bolanymda, birden Korri peýda boldy. Onuň ýüzündäki garaýyşdan men Bar zada düşündim. Kakaňmy? Ol başyny atdy. Ýarym sagat boldy. Oňa gürlemek kyn düşýärdi. Häzir ol ýerde lukmanlar bar. Şeýdip men öz aýdyp bilmedik sözüm bilen yzyma Wittä gaýdyp bardym. Kakasynyň jaýlanan gününden başga men Korrini üç hepdeläp görmedim. Şonça wagtymy men Gollandiýada gaty bir kän bolmadyk Wengriýa Injillerini almaga sarp etdim. Men olary wenger dilindäki kitapçalar bilen bilelikde maşynyma ýükledim. Ahyrsoňy bir gezek aýly agşamda men Korrini gezelenje çagyrdym. Tä maşynyň çyralary sag tarapa äkidýän inçejik ýoly görkezýänçäler, biz giň gaçy boýunça barýardyk. Men şol tarapa öwrüldim we maşyny sakladym. Aýyň suraty ýapda biziň aýaklarymyzyň astynda görünýärdi. Görnüş şeýle ajaýypdy. Ýöne men hemme zady nädogry aýtdym. Korri, diýip başladym. Men seniň özüme durmuşa çykmagyňy isleýärin. Ýöne tä men saňa nähili agyr boljakdygyny düşündirýänçäm, ýok diýme. Biziň ikimize hem agyr bolar. Soňra men özümiň ynanýan Hudaýym meni çagyrmasy boýunça ynanan işi barada gürrüň berdim. Men geljekki aýda, eger onuň bu ädime aýagyny basmagy karar eden halatynda, oňa garaşýan amaly durmuşyň boljakdygy barada aýtdym. Sen muňa razy bolsaň, bu akmaklyk bolar, Korri. Diýip, men gamly sesim bilen tamamladym. Ýöne seniň meniň aýalym bolmagyňy örän isleýärin. Men gürrüňimi tamamlanymda, Korriniň ullakan gözleri öňküsindenem ulaldy. Ol bir zat aýtjak bolup agzyny açjak bolandan, men onuň agzyna elimi goýdum. Men ony öýleriniň ýanyna düşürenimde, ol maňa Wengriýadan geleninden soň jogabyny aýtjakdygyna söz berdi. Bu saparky Ýewropa syýahatym öňkülerinden gataý tapawutlanýardy. Men aýralyk Korra köp zat görkezermikä diýip. oýlanýardym. Ýöne men bu saparky gitmegimden köp zatlary öwrenerin diýip oýuma-da getiremokdym. Ozal meniň tekerlerimiň aşagynda çalt geçýän millerim indi hamala diýersiň, yzy üzülmän uzalyp ýatan we meni Korriden has uzaga äkidýän ýaly bolup görünýärdi. Serhetden geçmek adatdakylardan kyn boldy. Näme üçin Wengriýadan beýle gorkýarkam? Ýa Alkmara gaýdyp barmakdan gorkýardymmy? Ýa-da bosgunlaryň lageri hakynda eşiden gorkunç zatlarymmy? Düşünemokdym. Ýöne Hudaý ýene-de bir sapar görýän gözleri kör etdi we men ahyr Wengriýanyň oba ýerine gelip düşdüm. Meniň barýan ýolum Dunaýy etekläp barýardy. Ol edil aýdymda aýdylyşy ýaly, hakykatdan hem ajaýypdy. Ýöne onuň reňki mawiniň deregine süýt mele reňkdedi. Men açlygymy duýdum we derýanyň boýunda naharlanmakçy boldum. Ýoldan gyra çykdym we edil suwuň gyrasynda saklandym we naharlanmak üçin ähli zatlarymy çykardym. Özümiň ýolda ulanýan plitämi çykarmak üçin men serhetde görülmedik kitapçaly birnäçe gapyrjagy çykarmaly boldum. Ýaňy bir nohutly we käşirli gutyny açanymdan, motoryň arlaýan sesi geldi. Men kellämi galdyrdym. Edil maňa tarap, suw boýunça ýokary tizlikde, tolkunlary ýokary galdyryp gämi okdurylyp gelýärdi. Onuň öňünde eli awtomatly esger durdy. Iň soňky sekuntda gämi öwrüldi we usullyk bilen edil suwuň gyrasynda saklandy. Indi men gaýykda ýene-de iki sany esgeriň oturanyny gördüm. Öňde duran adam kenara düşdi. Onuň yzyndan bolsa ikinjisi hem düşdi. Men ýuwaşlyk bilen, Eý, Hudaý! diýdim. Maňa gorkyny ýeňip geçmäge kömek ber. Birinji esger maňa tarap awtomatyny çenäp durdy. Beýlekisi bolsa maşyna tarap ylgap gitdi. Men käşirli nohudy gyzdyrmagymy dowam etdirýärdim we maşynyň gapysynyň ýapylan sesini eşitdim. Men golland dilinde gürläp başladym. Gürlesemem gürleýärdim welin, men olaryň özüme düşünmeýänlerini örän gowy bilýärdim. Naharymy bulap duran ýerimden, Hawa, jenaplar, diýdim. Sizi şeýle ajaýyp günde görmek maňa ýaraýar. Esger maňa doňdurylan ýaly bolup aňkaryp durdy. Görşüňiz ýaly, diýip dowam etdirdim, men naharlanmakçy bolýaryn. Arkamda maşynyň beýleki gapysynyň açylanyny eşitdim. Men naharlanar ýaly gaplary salan gapyrjagyma elimi uzatdym we ýene iki sany okara çykardym. Meniň bilen naharlanmak isleýärsiňizmi? Men kellämi galdyrdym we ellerim bilen naharlanmaga çagyrýandygymy düşündirdim. Esger kellesini ýaýkady. Onuň bilen satyn alyp bilmersiň diýýän ýalydy. Hiç bolmanda bir okara Käşirli nohut bilen diýsene, diýip men öz içimden pikirlendim. Ikinji esgeriň golaýda sermenip ýöreni eşidilýärdi. Islendik pursatda menden bu gapyrjaklarda nämeleriň bardygyny sorap bilerler ahyryn. Görüň-dä diýip men gaty ses bilen aýtdym. Eger siz garşy bolmasaňyz, men-ä nahar sowamanka naharlanmaga başlajak. Men naharymy çemçäm bilen bulap, pikire batdym. Nahardan öň dileg etsem bolarmyka? Maňa lagerde Wengriýada mesihilere aýratyn şübhe bilen seredýänlerini aýdypdylar. Sebäbi olar gozgalaňda ýolbaşçylyk ediji roly oýnapdylar. Ýok, beýtsem bu adamlara Mesih hakynda şaýatlyk etmäge mümkinçiligim bolar ahyryn. Adatdakydan üýtgeşiklikde men kellämi egdim. Ellerimi birikdirdim we Hudaýa edil häzir iýjek naharym üçin uzyn we ýürekden minnetdarlygymy aýtdym. Edil şu ýerde hem geň galdyryjy hadysa bolup geçdi. Men dileg edýänçäm meniň maşynymy döküşdirýän esgerler seslerini çykarmadylar. Ýöne men edil tamamladym welin, maňa tarap ýakynlap gelýärlerini eşitdim. Men çarşagymy aldym we agzyma nahar saldym. Birnäçe sekundyň dowamynda esgerleriň ikisi hem meniň öňümde nätjeklerini bilmän doňup durdular. Olar birden yzlaryna öwrüldiler we yzlaryna seretmän öz gämilerine tarap ylgap gitdiler. Motoryny ýakdylar we suwuň ýüzünde towlanyp köpürjik peýda boldy. Budapeşt meniň bolan ajaýyp şäherlerimiň biridi. Dunaý derýasynyň kenarlarynyň iki tarapynda ýerleşýän iki gadymy şäher, Buda we Peştdi. Ýöne gozgalaňyň yzlary hemme ýerde bardy. Jaýlaryň diwarlarynda oklaryň yzlary bardy. Agaçlaryň depeleri ýokdy. Tramwaýlaryň ýollary zaýalanandy. Maňa professor Biniň salgysyny berdiler. Ol Budapeştiň belli uniwersitetleriniň birinde ýokary wezipäni eýeleýärdi. Men ondan özüme terjimeçi bolmagyny haýyş edenimde, onuň razylygynyň näme aňladýandygyna düşünemokdym. Elbetde, dogan, diýdi. Biz bile işläris. Bu karar meniň dostum üçin işini ýitirmeklige barabar boldy. Injilleri görüp, professor begenjinden ýaňa tas özüni ýitiripdi. Ol kitaplary bu ýerde satyn almagyň mümkin däldigini aýtdy. Ýöne onlarça ybadathanalaryň açykdygy we hereket etýändikleri barada gürrüň berdi. Biraz töwekgellik ederin diýäýmeseň, özümiň arkaýyn ybadat edip, kitaplary ýaýradyp biljekdigimi aýtdy. Töwekgellik edýärin, diýip, ýaňadandan soradym. Hawa, görýärsiňizmi? Gozgalaň ýaňy-ýakynda bolup geçdi. Hökümet her bir gatnaşyk wagtynda ybadathanada dildüwşük taýýarlanýar diýip hasap edýär. Ol çopanlaryň has köp ejir çekendikleri barada aýtdy. Budapeştdäki çopanlaryň köp bölegi düzgüne garşydylar. Olaryň üçden bir bölegi türmelerde oturypdylar. Käbirleri alty ýyla çenli oturypdylar. Her wagyzçy öz işleri üçin rugsatnamany her iki aýdan uzaltmalydylar we beýle talap olary hemişelik biynjalyk ýagdaýa salýardy. Professor Bi meni öz dostunyň ýanyna, reformatorlaryň ybadathanasynyň çopanynyň ýanyna alyp bardy. Ol bize gapyny seresaplyk bilen açdy. Bizi goýbermekden öňürti daş-töweregini garanjaklady. Onuň öýüniň bar ýeri abažurlardan doludy. Käbirleri taýýardy. Başgalary bolsa taýýarlanyş ýagdaýyndadylar. Olaryň ýüzünde Budapeştiň köçeleriniň suratlary tagaşyksyz görnüşde çekilipdi. Men bu adamyň ýaňy-ýakynda wezipesinden boşadylany barada bildim. Onuň sebäbini hiç kim oňa düşündirmändir. Indi oňa Hudaýa gulluk edilýän wagty kafedranyň duran ýerindäki beýiklikde oturmaga rugsat edenokdylar. Onuň ol ýere barmagy sebäpli, Beýleki adamlara zyýan ýetirerin diýen gorkudan ýaňa, ol aýaly bilen ybadathana gitmegini goýupdy. Ýaşamaga gazanç etmek üçin, ol abažurlaryň ýüzüne surat çekýärdi. Maşgalasyny eklemek üçin, ol ertirden agşama çenli işlemeli bolýardy. Biz gaýdanymyzdan soň, men professor Biden bu çopanyň durmuşynyň nähili derejede ähli ynanýan üçin hem şeýle bolýandygy barada soradym. Ol, Ylalaşyga gelmeýän ybadathanalar üçin şeýledir diýdi. Ýöne köpler öz ugurlaryna gidýärler. Olar diňe bir syýasy meselelerde däl-de, eýsem, diniň esaslaryna degişli ýagdaýlarda hem ýagdaýa dogrulanýarlar. Şonuň üçin hem olar düzgüniň hakyky abzaly bolýarlar. Men professor Biden şeýle ybadathana äkitmegini haýyş etdim we ol şeýle ybadathananyň biriniň çopanynyň mekdep şüweleňini geçirýänligini habar berdi. Hawa, men bu çopanyň ylalaşyk ýagdaýyny eýeleýändigine göz ýetirdim. Birnäçe minutdan soň ol gürleşmek üçin biziň ýanymyza geldi. Şu toparyň üçden bir bölegi, diýip, ol mekdebiň howlusynda duran ýaşlaryň hataryny görkezdi. Biziň ybadathanamyza degişli. Her bir ýetginjegiň boýnunda açyk gyzyl reňkli galstuk bardy. Ol galstuklar, onuň düşündirişine görä, hoşniýetli raýatyň nyşanydy. Galstugy dakmagyň şertleriniň biri öz ene-atalaryň dini ynanmalaryna degişli gatnaşygyň bolmagydy. Siz haýsy ynamlary göz öňünde tutýarsyňyz? diýip soradym. Oho, ajaýyp! Ýaradylyşyň taryhy, ikinji günä, günä batan adam, şeýle zatlar. Isanyň Hudaýdygyna ynanýarsyňyzmy? Hawa, bu biziň ynamlarymyzyň sanawynda birinji orunda dur. Siziň özüňiz bu barada nähili pikirdesiňiz? Ruhany aşak seretdi. Men näme edip bilerin diýip, eginlerini gysdy. Çagalaryň özleriniň baýramyndan lezzet alýandyklary açyk görünýärdi. Birden men ýene-de gorkuzyjy el çarpmalaryny eşitdim. Men ol çapaklary Polşada we Çehoslowakiýada eşidipdim. Edil ozalky ýaly, olar birden el çarpyp başladylar. Emma eýýäm 20 sekunt geçenden soň, bu urgular belli bir takt aldylar. Ol sesler ýeke-täk bir sese öwrüldi. Hamala diýersiň, çekiç bilen haýsydyr bir ýekedabana urulýan ýaly bolup görünýärdi. Bum, bum, bum. Ýeke-täk ses. Hemmeler edil bir adam ýaly urýardylar. Mekdebiň müdiri el çarpmalaryny saklamady. Bu sese men tas däliräpdim. Men çopanyň hem edil meniň ýaly azap çekýänini gördüm. Men onuň çalaja titreýän ellerini galdyryp, hamala gulaklaryny ýapasynyň gelýänini gördüm. Ýöne ol oňa het edip bilmedi. Mekdep şowhuny tamamlanandan soň, çopan bizi ybadathanany görkezmek üçin alyp gitdi. Ol kämilleşdirilen ýyladyjy ulgamy we täze äpişgeler, ybadathananyň arka ýüzündäki täze oýun meýdançasy barada gürrüň berdi. Hem-de birden maňa ýüzlendi. Andreý dogan, men näme etmeli? Men oňa edil şo bada jogap bermedim. Men onuň ýagdaýynda däl ahyryn. Şol sebäpli men oňa näme maslahat berip bilerin ahyryn? Güýçli bol diýäýmek aňsat. Ýöne ol adam özüniň ygtyýarnamasynyň, şonuň bilen birlikde onuň maşgalasynyň üpjünçiliginiň hem hökümetiň näzlerine baglydygyny bilýärdi. Men maslahat berip bilmedim. Emma Polşadaky, Çehoslowakiýadaky, Ýugoslawiýadaky mesihileriň durmuşy barada gürrüň berdim. Olar howpuň ýüzüne seredýärdiler. Ýöne Mesihiň gutarnyksyz söýgüsini wagyz etmekden ýadamaýardylar. Ýürekdäki bu söýgi bilen ynamyň galan hakykatyna adamlaryň özleri düşünip bilýän ýaly diýip oýlanýardym. Professor Bi maňa Wengriýada çäklendirmelerden aýlanyp geçip bilýän ybadathanalaryň barlygyny aýtdy. Has gyzykly mysallaryň biri jaýlanylýan wagty we nika wagtyndaky wagyzçylykdy. Bir gezek irden professor Bi meni wengriýalylaryň toýuna çagyrdy. Siz entek beýle zady gören dälsiňiz diýip ol ynandyrdy. Indi bolsa üns berip diňläň. Sebäbi men sizden bir geň zady haýyş etjek. Size çykyş etmäge mümkinçilik bererler. Şonuň üçin hem siz basymrak ýaşlary gutlamaly bolarsyňyz. Soňra bolsa siz bar ukyňyz bilen iň beýik we iň gyzgyn halas ediş wagzyňyzy okamaly bolarsyňyz. Men ýylgyrdym. Professor Bi gülmäň diýdi. Şu gün biz edil şeýle wagyz edýäris. Adamlar ybadathana gelmäge gorkýarlar we şol sebäpli hem olar haçan toý ýa-da ölüsini jaýlamaly bolanda gelýärler. Şol sebäpli hem biz ýagdaýdan peýdalanýarys we halas bolmagy wagyz edýäris. Geçen hepdede bir hökümet işgäri maňa şeýle diýdi, Men siziň dostlaryňyzyň ýygy-ýygydan ölmegini dileýäniňize, olar jaýlanylýan wagtlary wagyz edip biler ýaly dileg edýäniňize ynanýaryn. Şeýlelik bilen men toýda wagyz etdim. Soňra bolsa professor Bi bilen ýene-de ozal meniň ýüze çykaran usulym barada paýlaşdym. Gollandiýadan iberilen salamlary bermek bolýarmy? Oňa meniň teklibim ýarady we ol şobada ondan peýdalanasy geldi. Şol sebäpli telefonyň ýanynda oturdy-da, jaň edip başlady. Edil şol agşam biz şäheriň iň uly ybadathanalarynyň birinde Oýanyş gizlin ýygnagyny gurnadyk. Ertesi gün biz ýene bir ýygnak geçirdik. Ýöne bu gezek başga ybadathanada geçirdik. Soň yzly-yzyna her gün agşamlaryna ýygnak tamamlanýança biz indiki duşuşygyň nirede boljakdygyny hiç haçan yglan etmeýärdik. Hatda bu ýagdaýda hem adamlar ybadathananyň gyrasyndaky ýanýodada gelen gollandiýalynyň çykyşynyň başlamagyna garaşyp durýardylar. Bu zatlaryň ählisi bize berilýän ünsi has artdyrdy we biz basym başga täze bir zady oýlap tapdyk. Biz ertir ýygnagyň boljakdygyny yglan edýärdik, ýöne nirede boljakdygyny aýtmaýardyk. Ertesi adamlar biri-birine jaň edýärdiler we duşuşygyň nirede bellenenini aýdýardylar. Biz kafedranyň ýanyndaky beýiklikde oturyp, ýygnagyň başlanmagyna garaşýarkak, men çopanlaryň ýygnananlaryň ýüzlerine garaýandyklaryny görýärdim. Olar gizlin polisiýany gözleýärler diýip, professor Bi düşündirdi. Biz olaryň köpüsini ýüzlerinden tanaýarys. Gozgalaňdan soň islendik sebäpler bilen halk köpçüligini ýygnamak howply boldy. Dartgynly ýagdaý we aladalanmak ýokançly bolýar. Şol sebäpli hem wagyz etmeklik maksady bilen guran ýygnagymyzyň ortalaryna meniň hem düýşüme polisiýa bilen ýakymsyz zatlar girip başlady. Men muňa professoryň ýüzünden düşündim. Olar geldiler, diýip, ol pyşyrdady. Men ondan olar kim diýip soramalydym. Ol maňa onuň yzyndan beýleki otaga geçmegimi üm bilen düşündirdi. Ol ýerde bize iki sany adam adaty eşikde garaşyp durdular. Olar maňa bir topar sorag berdiler. Ertesi irden bolsa, professor bilen müdirlige gelmegimi buýurdylar. Iň soňky gezek iki sany adamy tutupdylar, diýip, olar gidenden soň professor aýtdy. Olar köp wagtlap türmede oturdylar. Hudaýa gulluk etmek gutarandan soň, näme etmelidigini çözmek üçin ähli çopalar ýygnandylar. Professor öz öýüne baryp, dileg etmegi teklip etdi. Şeýdip men birinji gezek professoryň öýüne bardym. Men professoryň Gündogar Ýewropanyň jemgyýetinde nähili görnükli orny eýeleýändigi barada ýadymdan çykarypdym. Onuň öýi ägirtdi we baýdy. Ol şeýle ýagdaý bilen töwekgellik edýärdi. Professor meni öz ogly Ýanoş bilen tanyşdyrdy. Ol şo bada meniň göwnüme ýarady. Ol arada öýlenipdir we ösüp barýan ýaş aklawjydy. Ol hem mesihileriň ýarym gizlin ýygnagyna gatnaşyp, öz ýagdaýyna töwekgellik edýärdi. Şol agşam biz ýedi sany adamdyk. Ybadathananyň dörän pursatynda ýygnanan ähli mesihiler ýaly, ýedi sany mesihidik. Töwekgellik edip, Hudaýyň Özüniň ajaýyp goşulmagynyň üsti bilen, hökümet bilen çaknyşykdan gaça durmak üçin gizlilikde bile dileg etdik. Biziň ählimiz professoryň myhman otagynda, kiçijik kofe içilýän stoluň töwereginde dyzymyza çöküp dileg etdik. Biz bir sagadyň dowamynda açyk ýürek bilen towakga etdik. Hudaý biziň betbagtçylygymyza kömek etmegi üçin dileg etdik. Birden biz dileg etmegimizi togtatdyk. Biziň her birimiz edil bir bada Hudaýyň bizi eşidenini duýduk we biziň dilegimize jogap berenini hem duýduk. Biz ýerimizden galyp, biri-birimiziň ýüzümize garap durduk. Men sagada seretdim. Gije sagat on bir 35-di. Şol wagt biz takyk ertir ähli zatlarymyzyň oňat boljakdygyny bilýärdik. Ertesi irden edil sagat dokuzda biz professor bilen polisiýa müdirligine bardyk. Biz garaşyp durkak, professor müdirligiň ählisini oňat tanaýanlygyny aýtdy. Müdirligiň başlygy ybadathanany yzarlamakda örän teşnedi. Onuň orunbasary biraz sabyrly adamdy. Ol, Size başlygyň ýanyna gelmegiňiz buýruldy diýip, agzyny eli bilen tutup aýtdy. Bu erbet. Onuň ýary. Soňra on boldy. Ynha indi sagat on bir. Biziň ikimiz hem eýýäm bular ýaly býurokrat simlerine öwrenişipdik. Ýöne bu ähli ölçegler boýunça çenden aşady. Ahyrsoňy on iki boluberende başlyk peýda boldy. Meniň yzym bilen ýöräň diýdi. Biz professor bilen başlygyň yzyndan uzyn däliz boýunça gitdik. Biz müdirligiň başlygynyň otagynyň ýanyndan geçdik we ýene ýöräp başladyk. Professor maňa geň galmak bilen gaşlaryny ýokary galdyryp seretdi. Ahyrsoňy biz saklandyk. Başlyk adam müdirligiň başlygynyň öten agşam keselländigi barada aýtdy. Biziň işimiz onuň orunbasaryna tabşyrylypdyr. Professor meniň ýüzüme çaltlyk bilen seretdi. 20 minut geçenden soň, biz otagdan erkin adamlar bolup çykdyk. Meniň başlygyň sagat näçede kesellänini şeýle bir sorasym geldi. Şu güne çenli men bir zada ynanýaryn. Ýagny maňa on bir 35-de keselledi diýip jogap berjeklerine ynanýaryn. Hökümet bilen çaknyşyk bizi Budapeştde täze ýygnaklary geçirmek mümkinçiligimizden mahrum etdi. Professor meniň üçin ýurduň gündogar tarapyna gitmegimi gurnady we maňa terjimeçi hem tapdy. Men Budapeşte gaýdyp gelenimde, öz dostumyň we onuň oglunyň ýanyna özümiň baryp gelşim barada gürrüň bermäge gitdim. Ýöne bir zadyň barlygyny şobada duýdum. Birinjiden, gündiziň güni kakasy bilen ogly öýdediler. Olaryň biri hem bolup geçenler barada bir söz hem aýtmadylar. Olar meniň ertesi gelmegimi haýyş etdiler we gaýtmankam olar bilen ertirlik edinmegimi soradylar. Ertesi irden hem men betbagtçylygyň ýakyp barýan duýgusyny duýdum. Biz stoluň başyndan turanymyzda, Ýanoş jübüsinden kiçijik bukja çykardy. Men bu maşgalada nähili wakalaryň bolup geçenini soň bildim. Şonda maňa bu sözleriň ähmiýeti aýan boldy. Biz size nähili minnetdarlyk bildirjegimizi hem bilemzok diýip, Ýanoş aýtdy. Siz biziň ýurdumyza gelip örän töwekgellik etdiňiz. Biz muny size Gollandiýada garaşýan gyzyňyza sowgat bermegiňizi isleýäris. Men olara Korri barada gürrüň beripdim. Gapyrjagyň içinde gadymy altyndan ýasalan, gyzyl gaşlar bilen bezelen gülýaka bardy. Meniň ýüzüme seretdiler-de olar güldüler. Ýanoş öz gelnini gujaklady. Andi, Onuň saňa hawa diýmegi üçin dileg ederis, hawa. Öýe gaýdyp gelýärkäm Awstriýada ýoluň gyrasynda kiçijik çadyrda ýatmaly boldum. Gijäniň içinde men birden elhenç bir zada oýandym. Meni gyzyl galstukly polisiýanyň bütin bir topary kowalaýardy. Olaryň hemmesi ellerini çarpýardylar, çarpýardylar we çarpýardylar. Men munuň hemmesiniň professor Bi bilen gatnaşygynyň barlygyny duýýardym. Men oňa howp abanýanyny bilýärdim. Ertesi gün men geçip barýan şäherlerimiň birinden oňa hat iberdim. Gollandiýada hatda men Witta hem barman, göni Harleme gitdim. Hassahanada maňa Korriniň sagat üçden on bire çenli işleýänini aýtdylar. Men ol merkezi çykalganyň gapysyndan çykýança garaşyp durdum. Köçedäki çyralaryň ýagtysyna onuň saçlary altynsowult däl-de, bürünç reňki bilen öwüsýärdi. Aýak üstünde uzak wagtlap işlänsoň, Korri ýadaw görünýärdi. Ýöne ol gülende bolsa ondan ýadawlyk aýrylan ýaly boldy. Andi, diýdi. Men hem seni söýýärin. Sen ähli kynçylyklaryň şundadygyny eýsem göreňokmy ahyryn? Men şonda-da sen barada tolgunaryn. Göresim geler we seniň üçin dileg ederin. Gowusy, men akylyndan azaşan dost bolanymdan, ynjalyksyz aýal bolanym gowy bolar. Geljek hepdede biz Harlemdaky altyn dükanyna bardyk we iki sany nika ýüzügini aldyk. Gollandiýada şeýle bir adat bar. Toýa çenli ýüzügi çep eliňe dakmaly, nikadan soň bolsa sag eliňe. Biz Korri bilen iki ýüzügi hem onuň jaýynyň ýokarky gatyndaky kiçijik otagyna getirdik. Ol ýerde biz gapyrjaklary açdyk we biri-birimiziň barmagymyza ýüzügi dakdyk. Korri, diýip, geljekde biziň çagyryşymyz bolup galjak sözleri ilkinji gezek aýdýandygymy bilmän, men gürläp başladym. Korri, biz bu ýoluň nirä äkitjekdigini bilemzok ahyryn, dogry dälmi? Emma, Andi, ol meniň deregime gürrüňi soňlady. Gel, ol ýoldan ikimiz bile gideli. Men Witta gelenimde, maňa professor Biden gelen hat garaşýardy. Ol meniň Wengriýa baranyma ýene bir gezek minnetdarlyk bildirýärdi. Ýygnagymyz öz agzalarynyň biri-birine edýän hakyky aladalarynyň subutnamasyna minnetdarlykda has hem berkedi diýip ýazypdyr. Ol Men ýene bir gezek bararyn diýip umyt edýäris diýipdir we meniň yzym bilen başgalaryň hem geljegine ynanýaryn diýipdir. Ol emma diýip, täzeligi onuň özüne gelşip duran görnüşde aýtdy. Men bolup geçenler barada siziň bilen paýlaşmaly diýip oýlaýaryn. Bu siziň bize geleniňiziň netijesidir diýip pikir etmäň. Bu islendik ýagdaýda meniň üstüme abanýardy. Meni uniwersitetden gitmäge mejbur etdiler. Lapykeç bolmaň. Biziň halasgärimiziň hatyrasyna diňe men köp zatlary gurban etmeli bolmadym. Köpler munuň pidasy boldular. Siz hiç haçan bu adatdan daşary wajyp işiňizden boýun gaçyrmaly dälsiňiz. Andreý, bu siziň wezipäňiz ahyryn. Biziň her birimiziň öz wezipämiz bar. Biz her gün siziň üçin dileg ederis. Ýöne siz biz barada hiç haçan eşitmersiňiz. Bu haty biziň ýurdumyzdan meniň bir dostum äkider. Biziň poçtamyzy barlaýarlar. Siziň gullugyňyzyň ösmegi we güýçlenmegi üçin dileg edýäris. Ýene bir gezek, ruhdan düşmäň. Biz Hudaýy şöhratlaýarys. On ikinji bap. Ýalan ýygnak. Biz Korri bilen Alkmarada 1958-nji ýylyň iýun aýynyň 27-sinde durmuş gurduk. Biziň toýumyza Gretiýa, jenap Ringers we fabrikden birnäçe adam, şeýle hem Harlemdäki hassahanadan bir awtobus bolup gyzlar gelipdiler. Londondan Hoppi daýym geldi. Ol aýalyndan salam getiripdir. Ol gelmäge ýaramandyr. Şeýle hem Wesiň ştab-kwartirasyndan dostlarym gelipdiler. Bosgunlaryň lagerinden ýoldaşlarym we elbetde, Korriniň ejesi, meniň doganlarym maşgalalary bilen gelipdiler. Ýöne men başgalary hem, Antonini, çehoslowakiýaly lukman talyby, Ýugoslawiýadan Jamili we Nikolany, Wengriýadan Ýanuşy we professor Bini görmek isleýärdim. Biz dostlarymyzdan we ýatlamalardan dynç almakçy bolup, ahyrsoňy ýeke özümiz galanymyzda, eýýäm garaňky düşüpdi. Biz birinji nika aýymyzy geçirmek üçin Karl de Grafdan onuň ýaşaýyş awtotirkegini aldyk. Biz Fransiýa romantiki görnüşde gitmegi arzuw edýärdik. Ýöne toýdan soň biz birden ikimiziň hem gaty ýadanymyza düşündik. Korri edil ýaňy tamamlanan gutardyş synaglaryndan. Men bolsa adaglananymyzdan soň ähli wagty bosgunlaryň lagerinde işlemekden ýadapdym. Alkmaradan birnäçe mil daşda biz Gollandiýada örän seýrek duşýan kiçiräk tokaýda restoranyň üstünden bardyk. Biz maşynymyzy goýduk we ol ýere kofe içmek üçin girdik. Ýöne onuň eýesi aýaly bilen şeýle bir myhmansöýer ekenler we awtotirkegiň kynçylyk boljak däldigini bize ynandyrdylar. Biz ol ýerde galdyk. Biz treýlerimizi agaçlaryň aşagynda goýduk we özümiziň nikadan soňky aýymyzy şol tokaýlykda geçirdik. Saraýyň ýokarsyndaky otag eýýäm garaňky we çyg däldi. Men ozal bu barada nähili pikir edip bildimkäm? Korri bilen bile oňa ýagtylyk we ýylylyk girip, ol hakyky öýe öwrülipdi. Ýöne bizde aşhana ýokdy, suw geçirijisi hem ýokdy. Üçekden bir o ýerden, bir bu ýerden suw damýardy we biz köplenç öýde ýatmaýardyk. Ikimiz bilekäk nähili bolany näme? Ýeke-täk kynçylyk bolup, geýimli haltalar durýardy. Bütin Gollandiýada hemme ybadathanalarda men adamlara bosgunlaryň egin-eşikde mätäçlik çekýändikleri barada aýdýardym we adamlar iberer ýaly öz öýümiziň salgysyny berýärdim. Ýöne men şunça geýim geler diýip oýlanamokdym. Olar poçta bilen otlularda, ýük ulaglarynda gelýärdiler we öýümiz dolup gitdi. Bulary nirede saklajagymyzy bilmeýärdik. Şol birinji ýylda biz sekiz tonna geýim alypdyk. Martiýa durmuşa çykypdy we öz adamsynyň öýünde ýaşaýardy. Äri bilen Geltiýanyň ikinji çagalary doguldy. Kornelius bolsa öz aýaly bilen üçekde ýaşaýardy. Biziň otagymyzdan başga ýerde geýimleri saklamak üçin ýer ýokdy. Biz Korri bilen her gezek otagymyza girjek ýa-da ondan çykjak bolsak, bu haltalaryň üstünden böküp zordan geçmeli bolýardyk. Ýöne iň erbet zat, bu geýimleriň köpüsiniň ýuwulgysyzlygydy. Biz iň hapa geýimleri howlynyň yzky tarapynda taňňyrda ýuwduk. Galalaryny bolsa çotka bilen arassaladyk. Ýöne biziň otagymyzda hemişe büreler bardy. Başga kynçylyk bolup, ýükleriň beýle köplügini daşamak bolup durýardy. Her gezek men lagere gidenimde, ulagymy geýimlerden dykyp doldurýardym. Ýöne ähli artykmaçlyklaryna garamazdan, meniň Volkswagenim ýük ulagy däldi ahyryn. Meniň lagere Korri bilen gidesim gelýärdi. Onuň ol adamlary we meniň kimler üçin goşlary ýygnaýanymy görmegini isleýärdim. Men onuň ol ýere yzygiderli gitmegi barada arzuw edýärdim. Sebäbi men ol ýerde şepagat uýasynyň nämäni aňladýanyny bilýärdim. Şol sebäpden hem men eýýäm güýzde ulagyň yzky oturgyçlaryny depesine çenli switerlerden, penjeklerden we aýakgaplardan doldurdym we Gündogar Berlindäki lagere tarap ugradym. Biz geýimleriň birinji tapgyryny Fihteriň bunkeriniň ýanyna düşürdik. Olar ýarym tegelek görnüşine gurlan köne harby jaýlardy. Uruş wagtynda olar basybalyjylar tarapyndan ulanylypdy. Indi bolsa bosgunlar üçin jaýlara öwrülipdiler. Ol ýerde Korri birinji gezek hapany we lagerleriň ýagdaýlaryny gördi. Şol gün agşam hatda ol naharlanyp hem bilmedi. Men Folkmar Ştrassedäki lageri ýörite ertire goýdum. Sebäbi ol mundan hem beterdi. Fabrigiň köne jaýlarynda takmynan 5000-e golaý adam ýaşaýardy. Ol ýerdäki şertler şeýle bir elhençdi welin, gyzlar öz bedenlerini 50 pfeninge satýardylar. Bu takmynan 15 sentdi. Biz geýimli haltalary paýlaýyş merkezine alyp barýarkak, äpişgelerden ýetginjekler sümülip çykyp, biziň üstümize iýmitiň galyndylaryny zyňýardylar. Olara gaharyňy getirme diýip, Onuň üstündäki salatyň çüýrän ýapraklaryny aýryp duran ýerimden men Korra aýtdym. Her hili nejis zatlary oýlap tapmakdan başga olaryň işleri ýok. Emma meniň üçin iň gussaly tomaşa bolup AJ Dýunanyň lageri durýardy. Biz ol ýere Korri bilen iň soňky nobatda bardyk. Gyzyl Haçyň düýbüni tutujynyň ady dakylan lagerde ozal hünärmen bolanlar köpdüler. Esasan hem mugallymlar kändi. Bu lager diňe bir bu ýerde fiziki taýdan gussalydygy bilen belli däldi-de, eýsem ýene bu ýerde adamlar öz adatlaryny saklamaga çalyşýardylar. Bu bolsa lapykeçligi öňküden hem duýarlykly edýärdi. Şol gün men lageriň başlygynyň jaýyndan çykanymda, Korriniň Gündogar Germaniýadan gelen Genrietta atly çal saçly aýal bilen gürleşip duranyny gördüm. Onuň özüni alyp barşy maňa hanym Mekleni ýatlatdy. Biz bir asudaja ýer tapdyk we ol ýerde bir sagatlap gürleşip oturdyk. Genrietta özüniň Saksoniýada on üç, on dört ýaşly çagalaryň mugallymy bolanlygyny we ähli kynçylyklaryň hem şunda jemlenýändigini gürrüň berdi. Ol, Eger men bäş-alty ýaşly çagajyklary okadýan bolsam, men muňa gözlerimi ýumup hem bilerdim diýdi. Ýöne ýok, meniň okuwçylarymyň ýaşy Lýugend Weýhe baýramçylygyna, ýagny ýaşlaryň bagyş edilmegi baýramçylygyna gatnaşmaly ýaşlaryn ahyryn. Ýaşlaryň bagyş edilmegi? Genrietta, Hawa, görýäňizmi diýdi. Men lýuteran. Biziň ybadathanamyzda konformasiýa, bu çaganyň durmuşynda iň beýik waka, iň uly baýramçylyk. Şol gün oňa sowgatlar berýärler, gutlag sözlerini aýdýarlar. Ol täze hukuklara eýe bolýar. Meselem, oglanjyklar üçin uzyn jalbar geýmek hukugy. Ýöne ilki bilen bu dini baýram. Bu ynamyňy ykrar etmeklik adaty. Soňra Genrietta Jugendweihe baýramçylygy ýaşlaryň bagyş edilmegi baýramçylygy hakynda gürrüň berdi. Men munuň ýygnaga garşy bolan örän akylly çozuşdygyna şobada düşündim. Hökümet bu baýram bilen mesihileriň konfirmasiýasynyň ornuny çalyşýardy. Bu hereketiň dowamynda ýaşlar kasamy Hudaýa bermeýär-de, döwlete berýär diýip, Genrietta aýtdy. Döwlet bu söz bermeleriň dabarasyna hem-de berkligine örän uly ähmiýet berýär. Mugallymlar ýaşlary bu baýramçylyga bir ýylyň dowamynda taýýarlamalydylar. Genrietta munuň näme bilen tamamlanýanyny düşündirmänkä, men eýýäm düşündim. Siz boýun gaçyrdyňyz. Men boýun gaçyrdym. Emma bu örän erjel hereket ahyryn. Genrietta güldi. Ol ýok diýdi. Men hiç-de erjel däl. Men pensiýa gitmegiň öň ýanyndaky adaty mugallymdym. Men ejir çeken däl. Emma men bu ajaýyp çagajyklary Hudaýyň döwletdigine ynandyryp okatmaga özümi mejbur edip bilmedim. Bu ýalan konfirmasiýanyň dowamynda ýaşlaryň ýüz göterimi döwlete wepalylygy barada kasam bererler diýip göz öňünde tutulýardy. Genrietanyň synpyndan bu kasamy diňe okuwçylaryň 30 göterimi beripdi. Ol ilkibaşda oňa örän güýçli azar berendiklerini aýtdy. Partiýa ýolbaşçylary onuň ýanyna hepdede bir gezek dostluk duşy hökmünde gelip gidýän ekenler. Elbetde, ähli mugallymlaryň öz okuwçylaryny kasama getirmek üçin mümkin bolan zatlaryň hemmesini etjekdikleri göz öňünde tutulýardy. Olar geljek ýyl hemme zatlaryň üýtgejekdigine ynanýardylar. Emma bir ýyl geçensoň hem muňa bolan gatnaşyk şol öňküsi ýaly bolup galypdy. Şonda olar meniň üstümden hakykatdan hem basyp başladylar diýip, Genrietta aýtdy. Her hepdede gelip gitmeler her güne geçdi. Her gezek onuň ýanyna dürli adamlar gelýärdiler. Hepde yzyndan hepde. Biz ýene-de, ýene-de şol bir zat hakynda gürleşýärdik. Hany meniň wepalylygym? Meniň ösüşe päsgel berýänligim barada günäkärläp biljekdiklerine men düşünýänmi bir? Bu Halk Respublikasynda örän agyr jenaýatdy. Her gije olar giçlige çenli onuň jaýynda galýardylar. Tä ol ukusyny ýitirýänçä, olar ony gorkuzýardylar we nerwlerine täsir edýärdiler. Genrietanyň häsiýeti üýtgäp başlapdy. Işde hem azap çekýärdi. Şol bir wagtda olar çagalara hem täsir edip başladylar. Olar hem näme üçin olary beýlekiler ýaly bagyşlamaga taýýarlamaýandyklary barada soraýardylar. Şeýlelik bilen görýäňizmi? diýip, Genrietta aýtdy we ol aglap başlady. Men gaçdym. Men muňa çydap bilmedim. Ynha näme üçin diýip ol elleri bilen lagere tarap görkezdi. Ol edil onuň ýaly gaçyp gelen beýleki mugallymlary hem görkezýän ýalydy. Şol sebäpden hem meni erjel diýip hasap etmäň. Mümkin, biz ýaňy erjel bolup başlandyrys, ýöne biz basym basyldyk, biziň hemmämiz. Genrietta we beýleki bosgunlar bilen gürleşip, men kommunistik ýurtlardaky ýygnakdaky durmuş barada suratlary göz öňüme getirip başladym. Öz göz öňüme getirmelerimde men daşarky aýlawy çekdim. Meniň öz hususy tejribelerim we beýlekileriň habar bermegi boýunça dini erkinligiň birnäçe derejesi bolan ýurtlaryň suratyny çekdim. Polşa, Çehoslowakiýa, Ýugoslawiýa, Wengriýa we Gündogar Germaniýa. Ýöne bu daşarky aýlawdan başga, gaçanlaryň aýtmaklaryna görä içerki aýlaw hem bardy. Ol ýerde ýygnaklara garşy çozuşlar has hem güýçlüdi. Rumyniýa, Bolgariýa, Albaniýa we Russiýa. Men Gündogar Germaniýadan başga daşarky aýlawyň hemme ýurtlaryna barypdym. Indi meniň düşünişime görä, bu ýurda baryp görmelidim. Bu ýurda göni Günbatar Germaniýadan barmak meniň üçin amatlydy. Emma men Korra bile gitmegi teklip edenimde, ol maňa gorkudan doly gözleri bilen seretdi. Andi! diýip gygyrdy. Men lagerleri nädip taşlaýyn? Bu ýerde iş örän köp we ony etmäge adam ýok. Nädip men bulary taşlaýyn ahyryn? Men oňa üns bilen seretdim. Onuň ýaňaklary gyzýardy. Gözleri bolsa içiňden geçip barýardy. Men ony bu ýere, ýagny mätäçlikleriň we mahrum bolmalaryň deňziniň içine getirip, dogry iş edenligime birhili şübhelendim. Bu azaplara hatda maňa seretmek hem kyndy. Emma şepagat uýasy üçin bolsa, näme etmelidigini bilýän. Ýöne öz başarnyklaryndan doly derejede peýdalanyp bilmeýän şepagat uýasy üçin, mümkin, bu örän agyr ejirdir. Ol lagerden lagere barýardy we gutarmaýan gujur-gaýraty bilen ejeler üçin sapaklary gurnaýardy. Gaýnag suwly gaplary goýýardy. Inçekeselli näsaglaryň ulanýan gap-gaçlaryny aýratyn saklamaga çalyşýardy. Hemme ýerde ol tiz lukmançylyk gözegçiliklerini geçirýärdi. Keselli bokurdaklara derman çalýardy, ýaralary arassalaýardy, sowuklan gözleri ýuwýardy we hatda diş hem sogurýardy. Edil onuň peýdasy üçin hem men ony birazrak dynç alar ýaly alyp gidesim gelýärdi. Ýöne ol boýun gaçyrdy. Sen gidiber diýip, ol men Gündogar Germaniýa gitmek üçin uzaga çekdirmän wiza alanymda aýtdy. Meniň ol ýerde näme işim bar? Men wagyz edip bilmeýärin. Men nemes dilinde gürläp bilemok. Men hatda ulag hem sürüp bilemok ahyryn. Ýöne men içi mikrobdan doly hajathanany şo bada görýärin diýdi. Ol hiç haçan ýanyndan goýmaýan ýokaşsyzlandyryjy serişdeli çemodanjygyny aldy. Gaýdyp geleniňde sen maňa hemmesini gürrüň berersiň, diýdi. Men Günbatar we Gündogar Germaniýanyň arasyndaky serhedi Brandenburg derwezesine golaýrak ýerde geçdim. Şäheriň iki böleginiň arasyndaky tapawut men edil onuň gündogar bölegine gelenimde bildirdi. Meni eýýäm uruşdan soň önümçiligiň yza galanlygy sebäpli täze egin-başlaryň deregine dükanlaryň hemme ýerini tutýan köneräk geýimler we ägirt gül çemenleri geň galdyranokdy. Ýöne meni asudalyk geň galdyrdy. Köçelerde hiç kim gürleşmeýärdi. Bu düşnüksizdi we geňdi. Hamala diýerdiň şäher ýas tutýan ýalydy. Ýa-da gorkýan ýalydy. Wagtyň geçmegi bilen men bu gorkyny fiziki taýdan duýup başladym. Hemme ýerde polisiýa işgärleri bardy. Olar köprüleriň üstünde, zawodlaryň, fabrikleriň we jemgyýetçilik jaýlaryň girelgelerinde durýardylar. Olar islendik adamy saklap bilýärdiler. Olaryň portfellerini, hojalyk torbalaryny, gapjyklaryny döküp bilýärdiler. Ýöne bu eden-etdilige hiç kim arz edip bilenokdy. Hiç kim garşylyk görkezenokdy. Hemmeler dymýardylar. Bu gorkunç asudalyk şäheriň üstünde zäherli duman ýaly bolup asylyp durdy. Hökümetiň gaty sesi öz ýanyndan adamlaryň dymmaklygy bilen ýiti tapawut bolup görünýärdi. Onuň sesi hemme ýerde eşidilýärdi. Gaty ses bilen gepleýän radioda, reklamalarda, hemme ýerde çagyryşlar asylgydy. Diwarlarda, öýleriň üçeklerinde, telegraf agaçlarynda, kiosklarda, dükanlarda, myhmanhanalarda we demir ýol menzillerinde. Hemme ýerde wagyz-nesihat. Men döwlet syýasatynyň şeýle gönümelligine geň galdym. Gündogar Germaniýa edil şol wagtlar ýiti azyk gytçylygyna düşüpdi. Zähmetsöýer nemes fermerleri kolhozlary döretmek taglymatyna hiç bir höwessiz garapdylar. Obadan şeýle bir kän adam gidipdi welin, şol ýyl güýzde hasyl ýygnamaga adam hem galmandy. Hökümet ähli umytlaryny köpçülikleýin wagyz bilen alnyp barylýan mehanizmleşdirilen işlere goýýardy. Çörek örän köp bolar, sebäbi sosializmiň gazananlary hususy fermeriň gazananlaryndan ýokary bolar. Bir zat erbetdi. Maşynlar bugdaýy ýygar ýaly, ol gury bolmalydy we mehanizmleşdirilen görnüşde ýygnamak üçin el bilen ýygylandan güneşli gün iki gün köp bolmalydy. Elbetde şol ýyl ýagyşly bolupdy. Ýagyş edil hasyl ýygnalýan döwri her gün ýagýardy. Soňra birden tutuş ýurduň içinde kiçijik goşguly plakatlar peýda boldy. Ohne Gott und Sonnenschein holen wir die Ernte ein. Günsüzem, Hudaýsyzam hasyl köp bolar. Men bu çagyryşyň adamlary hakykatdan hem geň galdyranyny gördüm. Bu Hudaýyň özüne täze düzgüniň ýakymsyz çagyryşydy. Ýagyş diňmän ýagýardy we hasyly ýygnamak mümkin däldi. Birden bir gijäniň içinde hemme plakatlar edil duýdansyz peýda boluşlary ýaly, duýdansyzam ýitdiler. Birnäçesi tutuşlygyna öllenip, direglere ýelmeşip, galalaryndan başga hemmesi ýok boldy. Hökümet indi näme eder? Radio boýunça we gazetlerdäki bildirişlerde şu ýüzlenmeler bardy. Bizde çörek ýok diýip aýtmaga hiç kime ýol bermäň. Hakykatda bolsa çörek örän kän. Bu sosializmiň tebigatyň güýçlerini ýeňenliginiň bir mysalydyr. Emma çörek bolsa ýokdy. Meniň özüm çörek dükanlaryna baryp görýärdim we çörek göremokdym. Hatda ol restoranlarda-da ýokdy. Iň gynançly ýeri, bu ikiýüzlülik barada hiç kim hiç zat aýtmaýardy. Çöregiň ýoklugy barada hatda hiç kim ýatlamaýardy. Adamlar dymýardylar. Hemmesindenem beter, meni Saksoniýanyň günorta etraplary gyzyklandyrýardy. Sebäbi men Genriettadan we beýleki bosgunlardan ol ýerde heniz ýygnagyň diriligi barada eşidipdim. Men onuň nähili derejede diriligini bilemokdym. Germaniýa gapma-garşylyklaryň ýurtdy. Bir tarapdan düzgüniň basyşy has güýçli duýulýardy we hemişelik polisiýa gözegçiligi baradaky taglymat işleri ýigrenç döredýärdi. Edil şol bir wagtda bolsa, Beýleki islendik kommunistik ýurtlara garanda, Gündogar Germaniýada nähili hem bolsa dini erkinlik köpräkdi. Wilgelm atly bir adam onuň salgysyny maňa Saksoniýada beripdiler. Lýuteran ybadathanasynyň ýaş hünärmen gulluk edijileriniň biridi. Onuň Mar atly aýaly bilen ýaşaýan obasy ýurduň daglyk we tokaýlyk böleginde ýerleşýärdi. Daş-töwerek tokaýlykdy. Olaryň görnüşi her bir gollandiýalynyň ýüregini gözügidijilikden doldurýardy. Jaýyň ýanynda onuň kiçijik mopedi durdy. Wilgelmiň onuň bilen tutuş Gündogar Germaniýany yssyda hem, ýagyşda hem, garda hem aýlanyp çykandygyny bildim. Wilgelm meni gapynyň agzynda garşylady we öýüne çagyrdy. Biz Maryň demlän çaýyny içenimizde, demir perdäniň aňyrsyna näme sebäpden gelenimi aýtdym. Men siziň geleniňize şat, diýip, Wilgelm aýtdy. Ol dymdy we üsgürdi. Çuň gury üsgülewük onuň bütin bedenini titretdi. Biz goldawa hem ruhlandyrylmaga mätäçlik çekýäris. Size Injil gerekmi? diýip, men ondan soradym. Meniň ýanymda nemes dilindäki Injiller bar. Bizde Injil kän. Men muny ozal hem eşidipdim we haçan ol hakykatda Injilleriň azdygyny boýun alarka diýip garaşdym. Emma Mar meni kiçijik öz otagyna alyp bardy we meniň göwnüme bir hili öz öýünde ýaly bolup göründi. Tekjelerde onlarça Injil durdy. Men olaryň birini aldym we onuň çap edilen ýerine seretdim. Germaniýa Demokratik Respublikasynda çap edildi. Geliň men size başga erkinlikler barada gürrüň bereýin diýip, Wilgelm başlady. Bizde syýasatçylary däl-de, hakyky mesihileri taýýarlaýan seminariýalar bar. Bizde müňlerçe adamy özüne çekýän wagyz ediji duşuşyklar geçirilýärler. Lýuteran ybadathanasynyň içinde edil Gollandiýadaky ýaly islendik hereketler ýaly güýçli hereketler bar. Emma siz ruhlandyrma gerek diýip aýtdyňyz ahyryn. Wilgelmiň ýumruklary birden ýumuldy. Men onuň barmaklarynyň süňkleriniň agaranyny gördüm. Biz Ýewropada iň wajyp söweşleriň birini alyp barýarys. Bu ýerde, ýagny Germaniýada, kommunistler ynandyrmanyň başga bir görnüşini ulanmaga çalyşýarlar. Meniň garaýşyma görä, bu açyk yzarlamadan hem howply bolup görünýär. Siz meniň bilen biziň sinodymyzyň şu günki maslahatyna baryp bilersiňizmi? Meniň näme barada aýdýanymy özüňiz görersiňiz. Men özümiň ulagymda gitmegimi teklip etdim we Mar maňa minnetdarlyk bilen ýylgyrdy. Ol, Şu moped zerarly ol şeýle bir üsgürýär diýdi. Islendik howada müňlerçe kilometr geçýär. Iki ýyl mundan ozal lukman oňa şemallamadan daşda durmagy maslahat beripdi. Wilgelm onuň elini sypalady. Mar biynjalyk edýär, diýip, ol ötünç soraýan äheňde aýtdy. Ýöne bütin ýurduň ýaşlarynyň näme etmelidigi hakynda siziň eşidesiňiz gelýärmi? Ulagda ol başlan mowzugyna dolanyp bardy. Ol, Biz nemisler bu çozuşyň birinji pidalary bolduk diýdi. Ýygnagyň garşysyna näçe agyr syýasaty alyp bardyklaryça, ony has hem berkidýärler. Bu hemişe şeýledi. Yzarlamalar başlananda adamlar öz dilleri üçin göreşmek gerekmikä diýip oýlanýarlar we beýle synaglara mesihilik hemişe döz gelip biler. Hakyky howplulyk gizlin çozuşlarda ýüze çykýar. Adamyň ýygnakda ýeterlikli berkemeginden öňürti çozuşlar onuň ünsüni bölüp alyp gidýärler. Şu günki çykyşlary diňläniňizde muny ýadyňyzda saklaň. Sinodyň bu maslahaty olaryň Ýalan ýygnak diýip atlandyran kynçylyklaryna garap geçmek üçin çagyrylypdy. Ruhany yzyndan ruhany ýerlerinden turup, meniň ilkibaşda düşünmedik statistiki maglumatlarymy okaýardylar. Durmuşa gadam basmak adaty, 35%. Ýaşlary bagyş etmeklik, 55%. Nika, 45%. Jaýlamak, 50%. Emma Wilgelm Bu sanlaryň nämäni aňladýanyny düşündirende bolsa, men hökümetiň meýilnamalarynyň ägirtdigine düşünip başladym. Ýygnaga göni çozuşlar bilen hiç zat gazanyp bolmajakdygyna düşünip, düzgün täze ugry oýlap tapypdyr. Olar Hudaýy döwlet bilen çalyşmagy, dini duýgulary bolsa watançylyk duýgusy bilen çalyşmagy karar edipdiler. Ýygnagyň gadymy paýhasyndan peýdalanyp, olar döwlet adatlaryny teklip edýärdiler. Meselem, suwa çümdürilmegiň deregine, özüne çekiji at bilen atlandyrylan durmuşa gadam basmak adaty diýen däp teklip edilýärdi. Çaganyň doglanyny resmi taýdan hasaba almaklyga garyndaşlary we dostlary çagyrylýardy. Ata-eneler çagany öňe çykarýardylar we hökümetiň adyndan hökümet işgäri jemgyýetiň täze agzasyny kabul etmegiň degişli däbini ýerine ýetirýärdi. Şeýle hem nika adatlary geçirilýärdi. Bu zeminde ilki bilen resmi edaralarda döwlet tarapyndan nikany hasaba alyş däbinden geçilýärdi. Soňra bolsa ýygnakda mukaddes adatdan geçirilýärdi. Täze düzgün öz üstüne iki keşbi hem ýerine ýetirmekligi alypdy. Nika hasaba alnandan soňra, hökümet işgärleri ikinji mugt gullugy yglan edýärdiler. Ol ýere hemmeler çagyrylýardylar we ol ýerde güller, nahar we nikalaşýanlaryň sosialistik jemgyýete gadam basmaklarynyň dabaraly adaty geçirilýärdi. Olara bagt we üstünlikler arzuw edilýärdi. Döwlet ölüleri jaýlamak barada hem ýatdan çykarmandy. Hoşlaşmak adaty ýönekeý, mertebeli we mugtdy we munda hem hökümet ýene-de ýygnakdan aýlanyp geçmäge ymtylýardy. Halk Respublikasynyň adamzadyň erkinligi üçin göreşe gatnaşan gahryman esgeri öwýän çykyşlary aýdylýardy. Elbetde, iň dabaraly däp bu ýaşlar tarapyndan döwlete wepalylyk barada berilýän kasamlardy. Bu barada men Genriettadan eşidipdim. Bu ýalan konfirmasiýa has aýratyn netijelidi. Sebäbi ol ýetginjeklere gönükdirilendi. Olaryň kabul edijilikleri bolsa aýratyn ýokarydy. Duýgur jahyl raýat haýsyna eýerjekdigini saýlamalydy. Ýurdamy ýa-da ýygnaga. Oňa döwlet tarapyndan pata alar ýaly, öz ýoldaşlarynyň yzyna eýermäge mejbur edip, örän güýçli täsir edýärdiler. Nähili bolsa-da, sinodyň maslahatynda statistikany okamak dowam edýärdi. Ýaşlaryň dabaraly kasamy 70%, jaýlamak 30%. Bu sanlaryň anyk ähmiýetine men tä Wilgelmiň bu sanlaryň ýygnaga gelýänleriň sanyny aňladýandygyny düşündirýänçä düşünmändim. Bular döwlet adatlaryny dini adatlara goşmaça hökmünde däl-de, olara çalşyp saýlap alan adamlardy. Ilki bilen diýip Wilgelm aýtdy. Ýygnak döwlet adatlarynyň garşysyna durdy. Eger ýetginjek döwlete dabaraly kasamy berse, onda ol eýýäm konfirmasiýa gatnaşyp bilmeýärdi. Bu çagalary örän kyn ýagdaýa salýardy. Düzgün bolsa, elbetde, şoňa ymtylýardy. Resmi tejribäniň edil birinji ýylynda konfirmasiýanyň sanlarynyň 40 göterime çenli azalmagy bolup geçdi. Geljek ýyl bu san 50 göterime çenli ýokarlandy we şondan bäri hem ýagdaý ýyl geçdigiçe has erbetleşip barýardy. Wagtyň geçmegi bilen, köp sanly däpleşen protestant ýygnaklary ýetginjegiň kasam berenden bir ýyl geçenden soň, goşulyp ber diýen karara gelip, öz ugurlaryny haýaljakdan ýumşatdy. Ýöne Rimiň katoliki ybadathanasy beýle etmedi. Bu bolsa iň bahyl protestantlaryň buýsanmagyna getirdi. Wilgelm, Bu adamlaryň ýüregi üçin açyk göreş diýdi. We ýygnaklar bu göreşde ýeňilýärler. Haçanda seniň synpdaşlaryň hemmesi hawa diýenlerinde, ýok diýmek örän kyn bolýar. Hökümetiň bu çozuşlaryna ýygnaklaryň özlerini alyp baryşlary yza serpikmek görnüşinde bolýardy diýip, Wilgelm aýtdy. Hüjüm etmäge geçmegiň deregine, olar hususy özleri bilen meşguldylar we gitdigiçe aýrylykda durmak görnüşine geçýärdiler. Ol, Ynha, näme sebäpden men siziň geleniňize şat diýdi. Siz bize ýygnagyň milletden ýa-da islendik syýasy meýdançadan uludygynyň ýadymyza düşmegine kömek edersiňiz. Eger Hudaý biziň tarapymyzda bolsa, özümiziň ýeňjekdigimizi biz ýadymyzdan çykardyk. Wilgelm ýaşlar toparlar bilen duşmak üçin ýarym aýlyk gezelenje gitmäge taýýarlanýardy we meni hem özi bilen gitmäge çagyrdy. Men siz bilen işläsim gelýär diýip, ýylgyryp dowam etdi. Mar hem siziň ulagyňyzy halaýar. Şeýdip men iki hepdä golaý onuň bilen bile Gündogar Germaniýanyň ähli günorta bölegine aýlanyp çykdym. Ägirt köp sanly Injili, köp edebiýatly ýygnaklarda geň galdyryjy erkinlikde biz wagyz edýärdik we açyk hoş habary ýaýratmaklyk ýygnaklary çagyrylýardylar. Ýöne bu ýygnaklar meniň demir perdäniň aňyrsyndaky gören ýygnaklarymyň hiç birine meňzemeýän görnüşde ahlaksyzdy. Esasan, bu on iki günüň dowamynda men şol bir wagzy dürli görnüşlerde üýtgedip, täzeden yzly-yzyna wagyz edýärdim. Men gündogarly nemisleri wagyzçylar bolmaklyga çagyrýardym. Sebäbi öz hususy tejribämde wagyzçy ýygnagyň diri ýygnakdygyna düşünýärdim. Bu teklibi eden birinji ýygnagymda çopan ýerinden turdy we tolgunyp aýtdy, Andreý dogan, size wagyzçylyk işi barada aýtmak ýeňil, sebäbi siz islän ýeriňize gidip bilýärsiňiz. Ýöne biz Gündogar Germaniýadakylar näme etmeli? Biz ýurtdan çykyp bilmeýäris. Men, Duruň diýdim. Edil şu wagt aýdan zadyňyz hakynda oýlanyň. Men Gündogar Ýewropa ýetmek üçin köp wagtlap gitmeli we köp tölemeli bolýaryn. Emma siz eýýäm bu ýerde ahyryn. Häzir şu ýerde, ýagny Germaniýada näçe rus esgeri bar? Meniň bilşime görä, ýarym million. Bu barada oýlanyp görüň. Bu daglarda näçe yzyna gaýtmadyk nemis bar. Başga ýurtlara gidip bilmeýäniňiz üçin arz etmäň. Size Hudaýyň wagyzçylyk meýdanyny edil şu ýerde berýäni üçin oňa minnetdarlyk bildiriň. Soňra men olara meniň olaryň etmegi üçin çagyrýan zadymy eden adam hakynda Injil taryhyny gürrüň berdim. Men olara Pawlusyň Silas bilen bile zyndanda ýatyşlary baradaky wakany ýatlatdym. Men, Onuň iki sany mümkinçiligi bar diýdim. Ol zyndandan çykyp bilmeýänligine arz edip oturyp bilýär we ol özüne beren mümkinçilikden peýdalanyp bilner. Pawlus Hudaý barada aýdyp başlady we beýleki tussaglar ony diňleýärdiler. Ol hoş habary wagyz edip başlady. Netijede ol diňe bir tussaglary däl-de, eýsem garawuly hem onuň maşgalasy bilen bile mesihile çekip bildi. Ol ýygnagy hut Kesaryň maşgalasynda esaslandyrdy. Bu bolsa, meniň pikirime görä, perdäniň aňyrsyndaky mesihileriň anyk etmeli işleridi. On üçünji bap. Içki tegelegiň gyrasyna çenli. Günbatar Berline gaýdyp gelenimden soňra, Korrini tapjak bolup, lagerden lagere aýlandym. Ahyrsoňy ony tapanymda, ol lukmançylyk gözden geçirişini geçirýärdi. Bäş-alty ýaşlaryndaky çagajyklaryň kellelerinden bit gözleýärdi. Men ony görüp hopugdym. Üç hepdeden az wagtyň içinde ol örän üýtgäpdir, horlanypdyr. Onuň derisi geň galmaly derejede saralypdyr. Gözleriniň aşagynda bolsa gögümtil halkalar peýda bolupdyr. Ony bärik getirenim has beteri, ony bu ýerde galdyranym üçin öz-özüme igenýärdim. Bu ýerden, Berlinden men gymmatbaha Injil ýüküni Ýugoslawiýa, Belgradyň ýygnagy üçin äkitmekçi bolýardym. Ol ýerdäki ýygnagyň agzalarynyň hemmesi üçin onda Injiliň bary-ýogy ýedi nusgasy bardy. Gagadan däl-de, Berliniň konsullygyndan wiza almak üçin ýüzlenmegiň gowudygyny men ozalky tejribämden bilýärdim. Emma indi ýaş aýalymyň solgun ýüzüne we onuň ýadaw gözlerine seredenimde, Ýugoslawiýada bolmagymyň ikinji maksada-da hyzmat etjekdigine düşündim. Ol ýerde Korri lageriň elhençliklerini ýadyndan çykaryp biler. Bu ajaýyp ýer ähli gören ýerlerimiziň içinde iň gowusydy. Şonuň üçin men biziň pasportlarymyzyň ikisini hem Ýugoslawiýanyň konsullygyna äkitdim we galan gülleriň hemmesini Injiliň gözlegine geçirdim. Korri ýene jedelleşýärdi. Lagerlerde örän köp iş bardy. Onuň ozal aýdyşy ýaly, Ýugoslawiýada onuň edere işi ýokdy. Bu gezek men onuň saglygy sebäpli öz diýenimi tutdum. Biz ilkinji gezek demir perdäniň aňyrsyna bile gitdik. Eger Korriniň özüni duýşy erbetleşmeýän bolsa, gezelenjimiz ajaýyp boljakdy. Bu gezek gümrükçiler serhetde biziň goşumyza çalaja seretdiler. Olar biziň ýaş çatynjadygymyza derrew düşündiler. Okean boýundaky şypahana barmagy maslahat berip, oňat ýoly salgy berdiler. Edil şol wagt men açyş etdim. Geljekki kontrabandaçylar üçin peýdaly gezelenç erkek adam bilen aýal syýahaty tebigy görünýär. Sebäbi erkek adamyň ýeke özüniň gezip ýörenden müňkürlik has az şübhelenme döredýärdi. Jamil we Nikola bizi begençden ýaňa gözi ýaşly garşyladylar. Biz nobatdaky ýygnaga baryp, täze Injilleri maşyndan çykaranymyzda, adamlar öz gözlerine ynanmaýardylar. Hemmeler Kori bilen tanyşmak isleýärdi. Aýallar ony gujaklaýardy, erkekler bolsa meniň egnime kakýardylar. Alty gün biziň işimiz diýseň şowly boldy. Duýduryş berilse-de, jerime salynsa-da, Nikola ýene-de meniň terjimeçim boldy. Ol ony meniň geçen gezek gelip gidenimden soň alypdy. Men ýugoslawiýaly ýygnaklar bilen öz garaýşym barada pikir alyşdym. Ony maňa Gündogar Germaniýada beripdiler. Meniň garaýşyma görä, demir perdäniň aňyrsyndaky ýygnaklar yza çekilmän, eýsem hüjüm edýärdi. Şondan soň ýedinji gün, haçanda biz uzakda bolmadyk Sawawehoda dostlarymyzyň öýünde naharlanýarkak, polisiýa geldi. Bu şeýle bir duýdansyz boldy, olaryň näme üçin peýda bolandyklaryna men şol wagt düşünmedim. Biz nahar iýilýän stoluň başynda otyrdyk. Hemmämiz, Korriden özgämiz tüwi bilen goýun etini iýýärdik. Ol özüni ýaramaz duýansoň, gyşarmaga gitdi. Şol wagt birden gapyny kakyp başladylar we öýe çal geýimli poliseýleriň ikisi girdi. Olar, Siz biz bilen gidersiňiz diýdiler. Siz bilen? Nirä? Geplemeli däl, naharyňyzy goýuň. Biziň yzymyz bilen ýöräň. Men gorkudan ýaňa agyzlaryny açyp, çarşaklaryny ýokary göterip, stoluň başynda oturan dostlaryma seretdim. Korri ýüzüni duw-ak edip, bulaşyk saçly görnüşde gapynyň agzynda peýda boldy. Ol siz bilenmi? Hawa. Ol hem gider. Polisiýa meniň Ýugoslawiýa öňki gelşim barada ähli zady bilýärdi. Ol örän çaltlyk bilen aýan boldy. Olar örän mylakatlydylar. Emma biziň ýurdy derrew terk etmelidigimiz barada bize habar berdiler. Meniň wizam güýçsüz hasap edildi. Ony dikeldip bolmaýar. Öz pasportlaryňyzy görkezmegi merhemet ediň. Men pasportymy uly isleg bildirmän berdim. Sebäbi onda bellik bolmagyny islemeýärdim. Ol beýleki konsullyklarda şübhe döredip biljekdi. Ofiserler meniň resminamalarymy haýsydyr bir öz kagyzlary bilen deňeşdirip gördüler we meniň wizama uly möhür basdylar. Indi Ýugoslawiýada men persona non grata. Adamynyň şu ýurtda bolmagynyň islenilmeýändigini resmi taýdan bildirmek. Korri beden taýdan özüni gowşak duýýardy. Tussaglyk ony howsala salýardy. Awstriýanyň we Germaniýanyň aralygyndan geçýänçäk, ol ýol boýy, Andreý, men şeýle bir gorkýaryn diýip gaýtalaýardy. Emma bu adamlar şeýle mylakatlydylar. Biz Berlinde diňe özümiz bilen iki gaçgagy alyp gitmek üçin durup geçmekçidik. Olaryň Gollandiýa gitmegini biz maliýeleşdiripdik. Emma men Korrini öýlerine, çalt lukmanyň ýanyna äkitmäge dyrjaşýardym. Onuň bilen bir zatlar bolup geçýärdi. Iş diňe bir ýadawlykda we dartgynlykda däldi. Men maşyny ýygy-ýygydan duruzmaly bolýardym we onuň ýürek bulanmasy geçýänçä uzyn düşüp ýatmaga mümkinçilik döredýärdim. Haçanda biz Berline baranymyzda, maňa garaşylmadyk waka garaşýardy. Berlindäki Ýugoslawiýanyň konsullygy Gollandiýanyňka garanyňda has geçirimlidi. Men bu ýerde barjak ýurtlarymyň konsullyklaryna aýlanyp çykdym we olaryň hemmesine arza berdim. Indi gaýdyp gelenimden soň, maňa bir däl-de iki hat garaşýardy. Bolgariýa we Rumyniýa meniň arzalaryma seredipdir we men olaryň Berlindäki wekilhanalaryna barmalydygymy, ol ýerde men ýurda girmäge resminamalary alyp biljekdigimi habar berdiler. Bolgariýa we Rumyniýa. Meniň bilşime görä, bu iki döwletde mesihileri has beter yzarlaýardylar. Ahyrsoňy Taňrynyň eli içki tegelege giňden gapyny açdy. Emma Korrini öýlerine äkitmelidi. Ondan başga-da meniň pasportymdaky gyzyl möhürçäniň meselesini çözmelidi. Elbetde, beýleki häkimiýetler näme üçin meni Ýugoslawiýadan çetleşdirendiklerini bilmek islärler. Şonuň üçin men konsullyga gitmedim. Öýümize Witta ugradym. Korri derrew düşekde ýatdy. Men bolsa lukmany çagyrdym. Ol onuň ýanynda köp wagt eglendi. Men şol wagtyň hemmesini daşarda betbagt ýagdaýda ýeňiljek merduwanyň üstünde oturyp geçirdim. Ahyrsoňy lukman seresaplylyk bilen basgançakdan aşak düşdi. Ol maňa ýakynlaşyp, Siziň aýalyňyz oňat ýagdaýda, diýdi. Men oňa ýürek bulanma garşy dürli däri-derman berdim. Indi ol ýene bir aýdan meniň ýanyma gelmeli bolar. Emma oňa näme boldy diýip, ynjalyksyzlyk bilen soradym. Oňa näme boldy? Ol ahyrsoňy meniň hiç zada düşünmeýändigimi gördi. Ol ýeňil sahna hereketi bilen kellesinden şlýapasyny çykardy we baş egdi. Sizi gutlaýaryn. Siz basym kaka bolarsyňyz. Emma Taňrynyň haky üçin, gyzjagazy bütin Ýewropa boýunça süýräp ýörmegiňizi bes ediň. Oňa dynç almaga mümkinçilik beriň. Diýdi-de, şlýapasyny geýip, sözüniň üstüne goşdy. Ol kiçijik köpürjege golaýlap, Ynha, ýene bir zat. Ýokardaky geýimli haltalardan halas boluň diýdi. Ol alpinist bolman ene bolmaga taýýarlanýar. Berlinden we Ýugoslawiýadan biz noýabr aýynda dolanyp geldik. Çagajyk bolsa iýun aýynda dünýä inmelidi. Ýanwar aýynda Korri özüni diýseň oňat duýdy. Men içki tegelege gitmek barada çynlakaý pikir edip başladym. Eger-de Korri hüşgär Geltiýanyň gözegçiliginde galsa, şol şert bilen, elbetde men ýeke özüm giderdim. Eger-de bu ýurtlaryň her birinde üç-dört hepde bolsam, onda men çaga dünýä inmezinden köp wagt öň dolanyp bilerdim. Emma pasport baradaky meseläni çözmelidi. Zaýalanan sahypany men näme etmeli? Goparmalymy? Ony etmek mümkin däl, sebäbi olaryň hemmesi belgilenendi. Ony zyňyp täzesini almak üçin ýitirdim diýip arza ýazmalymy? Emma bu patyşalar üçin däldi. Patyşa gulluk edýänlere yza dönmegiň zerurlygy ýok. Men Gaga, Pasporta gözegçilik edýän bölüme gitdim we öz meseläm barada ofiser bilen pikir alyşdym. Ol maňa düşündi. Örän gynanýaryn, emma biz hiç zat edip bilmeris, diýdi. Men, Görýäňizmi, men wagyzçy diýdim. Mesihiler bilen ýakyn aragatnaşyk saklamak üçin men bu ýurtlara gitmek isleýärin. Ol bir minutlap oýlandy. Soňra kellesini ýaýkady. Täze pasporty nähili ýagdaýda çalt alyp boljakdygy barada hatda men size dil ýaryp biljek däl. Mysal üçin, ýakyn ýurtlara gezelenje gitseň we gümrükçileriň hökman pasportyňa öz möhürlerini basmaklaryny talap etseň, Onda siziň pasportyňyzda örän tiz wagtda ýer galmaz we ony täzesine çalyşmaly bolarsyňyz. Biz hatda size bu barada yşarat edibem biljek däl. Düşündiňizmi? Örän gynanýan. Göni birnäçe hepde geçensoň men täze pasport aldym. Korri meni goýbermejek bolýardy. Ol heniz hem tolgunmalardan özüne gelip bilmeýärdi. Ol biziň Ýugoslawiýada tussag edilen wagtymyzda synagy başyndan geçiripdi. Emma haçan-da Britaniýanyň Londondaky Halkara Injil jemgyýetinden bolgar we rumyn ýüki gelende, onuň özi olary maşyna ýerleşdirmäge maňa kömek etdi. Ol, Ahyrsoňy men wagyzçynyň aýaly bolmaga boýun boldum. Iş iş bolýar, diýdi. Aýralyk güni gelende, biz eýýäm özümizi beýle batyr duýmaýardyk. Biz Folkswagende galan ýeri Awstriýanyň lagerindäki bosgunlar üçin geýimler bilen doldurdyk. Men olaryň üstünden geçmeli boljakdym. Doktoryň görkezmesi boýunça gülbentler bilen geýimleri biziň otagymyzdan kiçi dälize geçirmeli. Onda olar indi jaýda ýaşaýanlaryň hemmesine päsgel berýärdi. Bolgariýa we Rumyniýa bu Ýugoslawiýa däl, diýip, ýumşaklyk bilen Korri aýtdy. Eger-de seni bu ýurtlarda tussag etseler, men belkem, seni hiç wagt görmerin. Emma seniň körpäň we men saňa garaşarys, Andreý. Elbetde, men onuň göwnüni göterjek bolýardym. Emma özümi şadyýan duýmaýardym. Men agyr ýük ýüklenen ulaga mündüm we onuň motoryny otladym. Sen pul aldyňmy? diýip, Korri sorady. Men gapjygymy barlap gördüm. Men öz durmuşymda ilkinji gezek gereginden artyk pul bilen gidýärdim. Näme üçin soňky wagtlar Kraht wan Omhogyň okyjylarynyň şeýle köp pul bagyş edýändiklerine düşünmeýärin. Ýolda men örän az pul harç etdim. Sebäbi hemme ýerde mümkinçilik bolan ýerde çadyrda ýatýardym we naharymy özüm taýýarlaýardym. Boljak wakalary öňünden bilen ýaly, men artyk pullary Korra goýmaga synanyşýardym. Ol hemmesini özüm bilen meniň alyp gitmegim üçin erjellik görkezýärdi. Hawa, pul meniň ýanymdady. Biz soňky gezek öpüşip hoşlaşdyk. Haçanda men kowlanymdan soň, şeýle tizlikde Awstriýanyň lagerinden çykanymda, Ýugoslawiýanyň üsti bilen gitmeli bolanym hakykat. Bu meni biraz gynandyrýardy. Bolgariýa başga ýol ýokdy. Başga ýol bütin Italiýany uzak wagt we gymmat baha aýlanmagyma elterdi. Ol ýerden gämili Gresiýa, ondan soň bolsa maşynly Grek Makedoniýasyna barmaly bolardy. Meniň düşünişime görä, täze wizany almak beýle kyn däl eken. Ýugoslawiýada resminamalara örän biparh garaýardylar. Ýene bir hakykat, men persona non grata, Günbatar konsullyklarda entek tanalmaýardym. Erbetlik bolup biljek ýeke-täk ýer serhediň özünde bolar diýip men hasap edýärdim. Umytsyz urýan ýüregim bilen men serhet zolagyna sürüp golaýlaşdym. Emma emeldar meniň pasportyma ünsli seretmedi. Biz az-owlak ýollaryň ýagdaýy barada gömür-ýamyr etdik we 20 minut geçensoň men azat boldum. Meniň hasaplamalaryma görä, islenmedik adamyň gelýänligi baradaky habar Belgradyň resmi adamlaryna ýetýänçä, Ýugoslawiýada bolmaga meniň dört gün erkinligim bardy. Ondan soň bäşinji gün ir säher Bolgariýanyň serhedinden geçmegi niýet edip, çaltlyk bilen günorta-gündogara ugradym. Emma hemişe bolşy ýaly men Ýugoslawiýada köp zatlary ýerine ýetirmelidim. Jamil ýol ugruna barýan ugrum boýunça köp sanly salgy bilen üpjün etdi. Şonuň üçin bir aý iş etmäge ýeterlik boljakdy. Häkimiýetden ses-üýn ýokdy. Men 24 sagadyň hemmesini özüm üçin şowly peýdalanýardym. Eýýäm bäşinji gün gijäniň bir wagty myhmanhanada ýerleşdim. Öz pasportymy iş dolandyryjyda goýdum we öz otagyma galdym. Belkäm, men bäş sagat ýatandyryn. Birden gapy gaty kakylyp başlady. Men açdym we koridorda adaty raýat kostýumynda iki adamy gördüm. Geýnip, biziň yzymyz bilen ýöräň. Özüňiz bilen hiç zat almaň diýip, gapyny açyk saklap olar nemisçe aýtdylar. Men jalbarymy we köýnegimi geýýänçäm, olar gözlerini menden aýyrmadylar. Biz westibýuldan geçdik. Onda. Bu daňdan çagy basgançaklary ýuwýan aýaldan başga hiç kim ýokdy. Soňra ýene birnäçe ýüz ýard ýöräp, uly daş jaýa bardyk. Uzyn mermer dälizden geçdik. Ol ýerde biziň ädimlerimiziň sesiniň ýaňy boş daş-töwerege ýaýraýardy. Biz ahyrsoňy edara jaýyna düşdük. Stoluň başynda oturan adam meniň pasportymy elinde saklaýardy. Siz näme üçin geldiňiz? Näme üçin siz ýene Ýugoslawiýa geldiňiz? diýip, ol sorady. Ol jogaba garaşman sesini gataldyp dowam etdi. Siz pasporty nähili çalyşdyňyz? Diýmek, Gollandiýada gizlin gurama we kanuny bozýanlar muny ýeňillik bilen edip bilýärler-dä? Ol stola tarap elini uzatdy. Onuň gyzyl reňkli ullakan möhüri alanyny men gynanç bilen gördüm. Ol üç gezek bu möhür bilen Ýugoslawiýanyň wizasyna patyladyp urdy we diňe şondan soň köşeşdi. Ol, 24 sagadyň dowamynda siz ýurdy terk etmeli diýdi. Ýugoslawiýada indi hiç kim bilen aragatnaşyk saklamaň. Size ol ýerde garaşarlar ýaly biz Triýestiň serhedine jaň ederis. Triýeste? Beh, ol bu barada diýenini etdirjek bolarmyka? Triýest ýurduň demirgazyk-günbatarynda ýerleşýän şäherdi. Men göni şol ýerden geldim. Bu ýerden bolsa men bolgar serhedinden bary-ýogy 50 mildedim. Men, Emma men Bolgariýa barýaryn. Men bu ýerden gitsem bolarmy? Bu ýerden köp ýakyn bolmaly diýip ýalbardym. Emma ol tutanýerlidi. Ol, Triest diýdimmi? Diýmek Triest. Nähili çalt bolsa, şonça-da oňat. Men göwnüçökgünlik bilen Trieste ugradym. Ol ýerden bolsa Italiýanyň we Gresiýanyň üstünden geçip, 1500 mil uzaklykda aýlawly ýol bilen aýlandym. Şol wagtyň özünde men eýýäm arzuwyma ýetip barýardym. Entek men uzyn italýan ädiginiň içinden mytdyllap barýarkam, meniň üstüme depressiýa abandy. Onuň ýaly ýagdaý ozal hiç wagt bolmandy. Ýollar aýylgançdy. Sansyz üzlem-saplam şäherjikler kenaryň gyrasyndan uzalyp gidýärdi. Ýük daşaýan ulaglar, tigirler, ata goşulan arabalar zordan yraň atyp barýardy. Korriniň doglan güni, 31-nji mart aýy ýetip geldi. Men oňa telegramma ýolladym. Emma men begençli duýgyny başdan geçirmegiň deregine, biziň biri-birimizden uzakdalygymyz meniň ýadyma düşdi. Biz toý tutalymyz bäri, onuň ilkinji doglan günüdi. Men bolsa bu ýerde, entek Italiýadanam çykamok. Ozal hiç wagt bolmaýşy ýaly, arzuwdan has daşda we minut saýyn öýümizden has köp uzaklaşýaryn. Eger-de bir zat bolaýsa. Eger Bolgariýada hem polisiýa bilen mesele ýüze çykaýsa. Birden men çaga dogýança gelip bilmesem. Şeýlelik bilen munça puluň gerek boljakdygyna men indi düşündim. Olar bu uzak syýahatda maňa örän gerek boldy. Emma iň erbedi, meniň pasportymda ýene şübhe döredýän gyzyl möhürçe bardy. Ondan soň haçanda erbet görnensoň eýýäm mundan erbet bolup biljek däldi. Meniň arkam agyryp başlady. Üç ýa-da dört ýylyň dowamynda oňurgamyň çanagynyň ýerinden üýtgemek meselesi mende bardy. Aýratyn-da ol haçanda men uzak ýollary geçenimde şol wagtlar meni biynjalyk edýärdi. Italiýanyň ýarpy ýolunda bu jebir-jepa täzeden başlady. Ozalkylaryna garanyňda has erbetdi. Men hakykatdan-da iki bükülipdim we örän geň ýagdaýda daraklygymyň üstünde hereket edýärdim. Meniň özümi bejertmäge durmaga wagtym ýokdy. Şonuň üçin adamlar maňa geň galyp seredýärdiler. Gresiýada ulagy gämiden çürenlerinde men oňatlaşdym. Iki günden soň grekleriň ýollarynda men agyryma çydaman, jebir çekip gygyrýardym. Italiýada tükeniksiz dykyn sebäpli çalt sürmek mümkinçiligi bolmadyk bolsa, onda Gresiýada meniň ýolumy ýaramaz çarkandakly ýollar bökdeýärdi. Men ýol belliklerini okap bilmeýärdim. Olaryň tanyş däl ýazgylaryna düşünmeýärdim. Birnäçe mili ýygy-ýygydan aýlanýardym. Ondan soň nädogry öwrülenime düşünip galýardym we hemmesini täzeden başlaýardym. Bu wagtyň hemmesinde ýeser pese düşmek mende aýrylmady. Ýeri näme, Andreý, sen ele düşdüň. Seniň bilen hasaplaşdylar. Ýurtdan. Südürdedip çykardylar. Türmä basyp hem bilýärdiler. Näçe wagtlyk, Andreý? Bäş ýylamy? Onamy? Muny sen Bolgariýada bilersiň. Ol ýerde hem basýarlar. Käwagtlar bendiler hiç wagt azatlyga çykmaýarlar. Hatda hat ýazyp hem bilmeýärler. Korri hiç wagt bilmez. Şeýlelik bilen sagatma-sagat, gün-günden meniň nerwlerim çäksiz ejir çekdi. Soňra men iň soňky urgyny aldym. Sarran şäheriniň serhedine barýarkak, onuň diňe diplomatlar üçin açykdygyny men bildim. Adaty syýahatçylar üçin Gresiýanyň üsti bilen Bolgariýa barmak mümkin däldi. Ýeke-täk çykalga uzak mil söküp we gün ýitirip, Türkiýäniň üsti bilen gitmekdi. Bu açyşdan soňra, indiki şähere men daşly ýol bilen silkenip barýardym. Men indiki ýolumy bulaşyk göz öňüne getirýärdim. Birden kiçijik gök belgini gördüm. Ýokarsynda grekçe, emma aşagynda latyn harplar ýazylgydy. Ol ýerde ýeke-täk söz bardy, Filip. Ulagyň tormozyna batly basdym. Filip? Filip, edil özi. Ol barada Injilde aýdylýar. Edil şol şäher, onda Pawlus bilen Silas tümlükde oturypdylar. Ol ýerde Taňry olar üçin gapy açylar ýaly, ýer yranmasyny iberdi. Elbetde, bu şol ýer. Men ulagymdan düşdüm we beýik inçejik gözenegiň üstünden harabalyk meýdany gördüm. Ol ýerde köne köçeler we ybadathananyň galyndylary bardy. Hatara duran jaýlar, olardan indi diňe diwarlar saklanyp galypdyr. Be, bu jaýlaryň birisi Lidiýanyň jaýymy? Ol ýerde Pawlus saklanypdy. Aýmançada gapy bardy. Emma ol ýapyk eken. Töwerekde hiç kim ýokdy. Bu ýerde asudalyk höküm sürýärdi. Häzirki zaman Filipi şäheri demirgazyk-günbatarda iki millikde ýerleşýärdi. Emma sesler eşidilýärdi. Mesihi, hany seniň ynamyň? Bu Pawlusdy. Ol asyrlaryň aňyrsyndan gygyrýardy. Pawlus hem men ýaly bu ýerde, tümlükde oturypdy. Emma meniň tümlügimde agyry we lapykeçlik bardy. Pawlus bilen Silas hem meniň edýänlerimi edýärdiler. Olar Injiliň gadagan edilen ýerlerinde ony wagyz edýärdiler. Taňry halas etmek üçin täsin zat döretdi. Men şonda şol pursatda düşündim. Ol meni gandaldan boşatmak üçin ýene bir täsin zady berjaý etdi. Meni pese düşürýän zynjyr Pawlusyň elindäki zynjyr ýaly ýitip gitdi. Ruhuň zulumy menden aýryldy we men arkamy göni tutup, başymy ýokary galdyryp duranymy gördüm. Begenç meni beden we ruhy taýdan doldurýardy. Men birden ol ýerde, bu ýerde saklanyp, ýokary böküp, hakykatdan-da ulaga tarap ylgadym. Men motory işletdim we içki tegelekdäki nätanyş adamlar bilen duşmaga gitdim. On dördünji bap. Ybraýym äpetleriň ýeňijisi. Türk-bolgar serhedinden geçmekde gören horluklarymdan soňra meniň üçin garaşylmadyk ýakymly sowgat boldy. Gözegçi maşynyň içine çalaja seretdi we hatda çemodany açmagy hem menden talap etmedi. Ol bolgar wizasynda girilen günüň senesini goýdy, emma pasportyň beýleki kagyzlaryny agdaryşdyryp başlamady. Soňra iňlis dilinde uly bolmadyk gutlag sözüni aýtdy. Emma grekleriňki ýaly örän ýaramaz türk ýollaryndan soňra, bolgar ýollary täzedi we olara oňat gözegçilik edýärdiler. Ol wajypdy. Meni hemme ýerde şeýle bir begenç bilen edil serhetdäki ýaly garşylaýardylar. Çagalar begenç bilen gygyryşýardy we maşynyň yzyndan uzak ýoly ylgap geçýärdiler. Meýdanda işläp ýören adamlar kellelerini galdyrýardylar, ýylgyrýardylar we ellerini galgadýardylar. Beýle zatlary men Ýewropada hiç wagt görmändim. Şeýle-de bolsa, Bolgariýada diňe esasy ýollar oňatdy. Ýatmaga ýer gözläp, şol ilkinji agşam men daglyk etrabynda kiçijik ýoda öwrüldim. Men özbaşdak bolmaga ýer tapdym we ertesi irden Injilleri gizläp goýan ýerimden çykarmak üçin birnäçe wagtymy sarp etdim. Soňra men rumyn dilindäki Injilleri gizleşdirdim. Dagyň üstünden çagylly ýoldan taýyp, täzeden oňat ýola düşmek niýeti bilen aşak düşdüm. Emma onuň deregine men egrem-bugram ýolda peýda boldum. Ol meni haýsy-da bolsa bir obanyň çetinden getirdi. Ýoluň her ädimi has hem erbetleşip barýardy. Men kiçijik çeşmeden geçdim we iki minut geçensoň bütinleý batdym. Yzda galan haýsy bolsa-da bir obajykda palçyga batyp, ynamsyz otyrdym. Näme etmeli? Bu soragy men özüme berip ýetişmänkäm, birden güýçli aýdym sesini eşitdim. Ol obanyň iň çetindäki jaýdan gelýärdi. Men maşynyň gapysyny açdym we çalasynlyk bilen ondan çykdym. Haçan-da palçyk topugyma ýetende, men oňa üns bermegimi bes etdim. Men jaýyň gapysyna ýetýänçäm, bu palçygyň üsti bilen barýardym. Bu piwehanady. Ýaňy ir sagat on bolan bolsa-da, eýýäm serhoşlaryň sesleri eşidilýärdi. Men içeri girdim we aýdym aýtmaklyk edil şol wagt kesildi. Obada daşary ýurtlyny açykdan-açyk görmeklerine haýran galmak bilen, maňa 20 adam dagy seredýärdi. Howa temmäkiniň tüssesi bilen gaplanandy. Ol günbatar piwehanalaryndan has agyrdy. Haýsyňyz bolsa-da biriňiz iňlisçe bilýärsiňizmi? diýip, men soradym. Hiç kim jogap bermedi. Nemisçe, gollandça. Men, Aý, onda-da salam diýdim. Ýylgyrdym we salam bermek hereketini ýerine ýetirdim. Onsoň özüm bilen näme bolandygyny tegelek ýüzli we goýun gözli maňa seredýän adamlara elimiň hereketi bilen düşündirip başladym. Men palçykda batan maşynyň görnüşini aňladyp, güwwüldini düşündirip başladym. Hum, hum, çuh, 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 stop! Emma men olarda hiç bir düşünmäniň alamatyny görmedim. Men elimi uzatdym we maşynyň ruluny göz öňüne getirip aýlap başladym. A, O. Dim-dik bolup duran beýik agaç stoluň aňyr tarapynda duran adam düşünýän görnüşde başyny atdy. Bir minutdan soň eýýäm ol eli iki kürşge piwoli ylgap gelýärdi. Men Ýok, ýok diýip, gülüp, awtomobil diýdim. Maşyn. Hmm, brrr, stop. Men äýnegimi aýyrdym we ulagdan duýduryş berýän ýoly yşarat etdim. Geldik. Ahyrsoňy meniň düşündirişim birnäçe adama ýetdi we olar oýundan hezil edip öz ýoldaşlary bilen ýomak atyşyp ýerlerinden turdular. Men özümi köpçülikleýin oýunlaryň, tomaşalaryň guramaçysynyň göwün açýan adamy ýaly duýýardym. Bu piwehananyň yzynda meniň soraglarymyň hemmesiniň jogaby durdy. Ol batga batan kiçijik Volkswagen-di. A, olar kellelerini ýaýkaýardylar. Elleri bilen butlaryna kakýardylar. Hemmesi düşnükli. Olar kömek etmäge höweslidiler. Uzyn gonçly ädik geýen adamlar hiç bir kynçylyk görmän palçygyň içine girdiler. Olar elleri bilen görkezip, ruluň başynda meniň oturmagymy maňa yşarat etdiler. Men maşyny işletdim. Haçan-da egillek adamlar maşyny itekläp başlanlarynda, men maşyny ýöredýän guraly işletdim we maşyn sanawlyja minutda eýýäm uly ýolda, piwehananyň öňünde durdy. Men maşyndan çykyp olara öz minnetdarlygymy bildirdim. Biynjalykly bilesigelijilik meniň maşynyma we onuň içindäki goşlara olarda azda-kände gyzyklanma döretdi. Topbak kitaplary alyp barýan gollandiýaly baradaky habaryň töwerege ýaýramagyny men islemeýärdim. Men çaltlyk bilen äpet elleri yzly-yzyna gysyp, ýola rowana bolmakçy boldum. Men çuňňur minnetdar size diýdim. Gollandiýa size minnetdarlyk bildirýär. Sizi Hudaý ýalkasyn. Emma men gepläp bolýançam, bir adam meniň elimi goýbermän saklaýardy. Ol hakykatdan-da meni özi bilen piwohana südürdekledip saldy. Biz heniz piwohananyň stolunyň ýanyna baryp ýetişmedik. Ýöne häzir näme boljakdygyny men şo bada düşündim. Olar meni islesem-islemesem, piwo bilen hezzetlemek isleýärdiler. Men şol ýanwar aýynyň harasatly gijesi Hudaýa ýüzlenelim bäri içmeýärdim. Şeýle bolsa-da, alkogol meniň durmuşymda hemişe ýumrujy güýç bolup durýardy. Hudaý, men näme etmeli? Gollandça men gaty gygyrdym. Birden meniň içmegimiň gerekdigine men düşündim. Özümiň garşy çykmagym bilen olaryň myhmansöýerligini äsgermezçilik etdigim bolýar. Ol bolsa olaryň hemme rehimdarlygynyň has ýagşylygy bilen. Hudaý üçin haýsy bolsa-da bir düzgüni berjaý etmegi aňladýar. 20 minutdan soň öýde ýasalan gözýaş akdyryjy berk piwany içip, men ýene-de 20 adamyň elini gysdym. Güldüm. Hudaýyň has tiz ýalkamagyny arzuw etdim we ýola rowana boldum. Tiz çaltlykda aşaklygyna ýola düşmäge meniň maşynymyň tigirlerine ýelmeşen palçyklaryň aýrylmagy üçin maňa 40 minut wagt gerek boldy. Ýugoslawiýada bolan soňky gijäm meni yzyma serhede ugradanlarynda, ýakyn dosty Sofiýada ýaşan bir adama duşdum. Ol maňa Petrowy keramatly hasaplaýarlar, onuň bilen görüşmek isleýärmisiňiz? diýdi. Elbetde, men höwes bilen razylaşdym. Men Petrowyň salgysyny ýatda sakladym we birden häkimiýetler bilen ýakymsyz waka dörände, şonuň üçin ony ýazmak islemedim. Indi men dagyň üstünde durup, ýokardan Sofiýany synlaýardym. Ýugoslawiýada gören iň soňky adamymyň ýat ýurtda aragatnaşygymy goýup bilmekligim üçin, onuň Hudaýyň guraly bolandygy hakynda oýlanýardym. Sofiýa özüniň ajaýyp görnüşinde ýaýylyp ýatyrdy. Ol daş-töweregi daglar bilen gurşalyp, meniň aýagymyň aşagyndady. Ýaşyp barýan günüň şöhlesine onuň prawoslaw ybadathanasynyň tegelek gümmezleri ýalpyllaýardy. Emma bu äpet şäherde Petrowyň ýaşaýan jaýynyň köçesini men nähili ýagdaýda tapyp bilerin? Meniň ýugoslaw dostum maňa eger-de men daşary ýurtly, ol barada adamlardan soraşdyrsam, onda oňa zyýan etjekdigini öňünden tabşyrdy. Şoňa görä, myhmanhana ýerleşip, ilki bilen men şäheriň kartasyny haýyş etdim. Bagyşlaň, ser, emma hemme karta gutardy. Köçäniň burçunyň aňyrsyndaky kitap dükanyna tapmaga synanyşyň. Emma dükanda karta ýok eken. Men myhmanhana dolanyp geldim we gullukçynyň haýsy hem bolsa bir kartany tapyp bermegini soradym. Ol maňa şübheli seretdi. Size karta nämä gerek? diýip, ol sorady. Daşary ýurtlara gören ýerine gitmek gadagan. Aý, ýöne azaşmazlyk üçin, diýip, jogap berdim. Men şäherde ugrumy kesgitlemek isleýärin. Sebäbi men bolgarça gepläp bilmeýärin. Gullukçy kanagatlanan ýaly göründi. Ol, Bizde hemme zat bar, ine, şu kiçijik karta diýip, jogap berdi. Onuň stolunyň üstündäki aýnanyň aşagynda köçeleriň elde çekilen meýilnamasy ýatyrdy. Emma bu meýilnama maňa hiç hili kömek edip biljek däldi. Ol ýerde esasy köçeleriň atlary sanalýardy. Ýöne onuň mylakatlygyna jogap edip, haçanda men kartanyň üstüne abananymda, men geň galdyryjy zady gördüm. Kartograf hakykatdan-da diňe esasy şaýollary görkezipdir. Ýöne bir örän wajyp zat kadadan çykypdyr. Ol ýerde örän kiçijik köçejik bardy. Şu ýerden bary-ýogy birnäçe kwartal bolmaly. Onuň ady kartada görkezilipdi. Bu edil meniň gözleýän köçämdi. Meýilnamada kiçijik köçeleriň başga hiç biri hem ýokdy. Hiç kimiň ady ýatlanmandy. Men ýene täsin bir duýgyny başymdan geçirdim. Bu gezelenjim Taňrynyň bir wagtky öňünden taýýarlan kesgitlemesidi. Indiki gün ir säher men myhmanhanany terk etdim we derrew Petrowyň ýaşaýan köçesine ugradym. Men ony hiç bir kynçylyksyz kartada görkezilen ýerden tapdym. Indi diňe onuň jaýynyň belgisini gözläp tapmalydy. Haçanda men köçeden barýarkam, garşy tarapdan meniň garşyma bir adam ýöräp gelýärdi. Haçanda men gözleýän jaýyma baranymda, edil şol wagt biz onuň bilen ýüzbe-ýüz bolduk. Bu iki otagly uly jaýdy. Men gapa tarap öwrüldim. Nätanyş hem şeýle etdi. Haçanda biz eýýäm gapynyň ýanyna baranymyzda, men bir sekuntlyk bu adamyň ýüzüne seretdim. Edil şol pursat mesihileriň durmuşynda adaty bir täsin zat bolup geçdi. Biziň ruhumyz biri-birimizi tanady. Hiç bir söz aýtman, ýanaşyp basgançakdan ýokary galdyk. Bu jaýda başga maşgalalar hem ýaşaýardy. Eger ýalňyşan bolsam, örän gelşiksiz bolar. Nätanyş öz otagyna baryp ýetdi. Açaryny aldy-da, gapyny açdy. Men bir sekunt hem ikirjiňlenmän otaga girdim. Men giren badyma ol gapyny ýapdy. Biz tümlükde biri-birimize seredýärdik. Men iňlisçe Men Andreý, Gollandiýadan diýdim. Men bolsa Petrow diýip, ol jogap berdi. Petrow we onuň aýaly ýeke-täk otagda ýaşaýardylar. Olaryň ýaşlary 65-den geçendi. Döwlet pensiýasyny olar öz ýaşaýan otaglary, iýmek-içmek. käwagtlar geýim almak üçin harçlaýardylar. Ilkinji birnäçe minuty üç bolup dyzymyzyň üstünde geçirdik. Onuň bizi şeýle ajaýyp ýagdaýda başymyzy jemläni üçin biz Hudaýa alkyş aýdýardyk. Şoňa görä biz wagtymyzy biderek geçirmedik we özümizi howpa salmadyk. Soňra biz gürrüňdeş bolduk. Men Bolgariýada we Rumyniýada Injiliň örän zerurlygy barada eşitdim diýdim. Ol hakykatmy? Jogap ýerine Petrow meni öz hat ýazýan stolunyň ýanyna alyp bardy. Onuň üstünde köne hat ýazýan gural durdy. Oňa kagyz oturdylgydy. Ýanynda bolsa Mukaddes Ýazgynyň Çykyş kitaby açyk durdy. Petrow, Mundan üç hepde ozal meniň üçin örän şowly boldy diýdi. Maňa şu mukaddes kitaby tapmak miýesser etdi. Ol maňa kiçijik nahar iýilýän stoluň üstündäki başga bir tomy görkezdi. Onuň üçin men örän az, bary-ýogy bir aýlyk pensiýamy töledim. Ony şeýle bir arzan satdylar. Sebäbi onuň içinden başlangyç, çykyş, ylham we kesilip aýrylypdyr. Emma näme üçin diýip, men onuň sözüni böldüm. Kim bilýär, belkem satmak üçindir ýa-da ýumşajyk kagyzdan çilim etmek üçindir. Nähili ýagdaýda bolsa-da, diýip, Petrow dowam etdi. Men ony tapanyma we ony satyn almak üçin pulumyň barlygyna gaty begenýärin. Indi men ýetmeýän kitaplarymyň üstüni dolmaly. Olary meniň hususy Mukaddes Kitabymdan täzeden çap edenimde, mende ýene bir Mukaddes Kitabyň nusgasy bolar. Men bu işi dört hepdede gutarýaryn. Siz ikinji Mukaddes Kitaby näme edersiňiz? Hä, kim bolsa-da birine bererin. Onuň aýaly Plowdiwdäki kiçijik ýygnaga, Ol ýerde düýbünden Mukaddes Kitap ýok diýdi. Oňa dogry düşünenime meniň ynamym ýokdy. Bütin ýygnakda Injil ýokmy? Hawa, biziň ýurdumyzda şeýle ýygnaklar köp diýip, Petrow jogap berdi. Rumyniýada-da, Russiýada-da şonuň ýaly. Ozalky wagtlar Injil diňe ruhanylarda bolýardy. Emma sowet häkimiýeti berkarar edilenden soň, olary satyn almak mümkin däldi. Meniň bagtymyň getirişi ýaly her kimiňki şowly bolmaýar. Meniň tolgunmam artyp, aňry çägine ýetdi. Meniň maşynymda ýatan hazynany haçan Petrowa görkezip biljek pursatyma men garaşyp biljek däldim. Şol gije men onuň öýüne maşynly bardym. Ol ýerde hiç kimiň ýoklugyny anyklamak üçin men köçäniň töweregine seredişdirdim. Köp injilli gutularyň ilkinjisini men onuň öňüne eltdim. Olary men bu adama uzak ýyllaryň dowamynda getirip bererin. Petrow aýaly bilen meniň gutulary stoluň üstüne goýşumy sylaýardylar. Olaryň gözleri bilesigelijilikden doly uçganaklaýardy. Bu näme diýip Petrow sorady. Men gutynyň gapagyny galdyrdym we injilleriň ikisini çykardym. Hem-de birini Petrowyň sandyraýan eline berdim, beýlekisini bolsa aýalyna uzatdym. A gutularda näme bar diýip Petrow sorady. Olarda-da injil bar. Ýene-de maşynda-da köp. Petrow gözüni ýumdy. Onuň dodaklary sessiz gymyldaýardy. Ol özüni saklajak bolýardy. Onuň gabagynyň astyndan gözýaşlaryň monjuk ýaly ikisi elinde saklap duran kitabynyň üstüne damdy. Biz Petrow bilen derrew Bolgariýa boýunça uzak ýola rowana bolduk. Olaryň has zerurlyk çekýän, Onuň bilýän şol ýygnaklaryna Injilleri gowşurýardyk. Haçan-da biz parfýumeriýa senagaty üçin ösdürilip ýetişdirilen, bägül ekilen ajaýyp oba ýerinden barýarkak, Näme üçin Injilleri hökümet ýaýratmagy gadagan edýärkä diýip, Petrow sorady. Sebäbi Injiliň teksti köne ýazuwda çap edilýär. Olar şonuň bilen bilim ulgamynyň ösüşini saklaýar diýip hökümet hasap edýär. Adamlary gadymy ýazuwa we gepleşige daňýarlar. Bolgariýada bar ýygnaklar täze düzgün bilen ylalaşmaýan hemme elementlerden arassalandy diýip, ol düşündirdi. Bolgar prawoslaw ybadathanasy ýurduň döwlet ybadathanasydyr. Indi ol belli bir derejede hökümetiň guraly boldy. Häzirki patriarh, prawoslaw dininde iň ýokary derejeli ruhany, özüniň hemme çykyşlarynda düzgüni öwýär. Ol Hudaýyň şalygyny näçe şöhratlandyrýan bolsa, şonça-da Bolgariýa Halk Respublikasyny şöhratlandyrýardy. Petrow, Indi bizde hakykat ýüzünde ýygnaklaryň iki görnüşi bar diýdi. Olaryň birinjisi oýnatgy ýygnak. Ol döwletiň diýenini boýunça ýaşaýar. Ikinjisi bolsa, gizlin ýygnak. Siz şu gün agşam şeýle gizlin ýygnaklaryň birini görersiňiz. Bu meniň Bolgariýada Hudaýa ilkinji ybadat etmämdi. Biz, on iki adam, bile ýygnanmak üçin bir sagatdan köpräk wagt ýitirdik. Sebäbi biziň hemmämiz bile gitmeli bolmadyk. Bu ýerde toparyň ýygnanyşygynda hiç kim şübhelenmez ýaly, biz bir-birden ýa-da iki-ikiden bölünip gitdik. Biz sekiziň ýaryna çykmalydyk. Biz özümiziň barmaly jaýymyzyň ýanyndan geçdik. Tötänlikde biz onuň içinde peýda bolduk. Duýdansyzlykda biz bile üçünji gatda aýak çekdik. Daş-töweregimize çaltlyk bilen seretdik we gapyny kakman içeri girdik. Witedäki hepdäniň baş günlerini men derrew ýadyma saldym. Şonda ýaşaýjylaryň hemmesi ýygnaga okdurylyp barýardylar. Haçan-da biz gelenimizde, ol ýerde eýýäm sekiz adam bardy. Ýene ikisi sekize on bäş we bäş minut galanda gelip ýetişdiler. Otagyň içi örän garaňkydy. Petikden öçügsije ýekeje elektrik çyrasy sallanýardy. Penjireler bolsa köçeden hiç zat görünmez ýaly agyr tutular bilen ýapylgydy. Äpişgä gabsa etmek üçin belki bu adamlar örän garypdyrlar diýip pikir etdim. Hiç kim geplemeýärdi. Her bir täze gelen adam stoluň başynda öz ýerine geçýärdi. Kellelerini aşak goýberip, ýygnagyň howpsuzlykda geçmegi üçin ýuwaşjadan dileg edýärdiler. Göni sagat sekizde Petrow ýerinden durdy we öz sözlerini meniň üçin terjime edip, ýuwaş ses bilen gürläp başlady. Bize şu gün Gollandiýadan doganymyz sapar bilen geldi. Biz oňa örän minnetdardyrys, diýip, pyşyrdap Petrow aýtdy. Men ondan Hudaýdan gelen ýüzlenmäni siz bilen paýlaşmagyny haýyş edýärin. Petrow oturdy. Men bolsam Senanyň ýaňlanmagyna garaşdym. Bu gizlin ýygnakda aýdym aýtmak mümkin däldigine diňe soň düşünip galdym. Men 20 minut gepledim. Soň bolsa Petrowy ümledim. Ol ýerinden çalasyn turdy we tolgunmakdan ýaňa titreýän elleri bilen özi bilen getiren haltajygynyň gatyny açdy we ondan Injil çykardy. Adamlar seresaplygy ýatdan çykaryp, begenç bilen seslenýärdiler. Emma soň ýuwaşadylar we agyzlaryny tutdular. Erkekler aýy ýaly bizi gujaklaýardylar. Aýallar bolsa maňlaýlary bilen biziň egnimizi gysylýardylar. Adamlar Injili elden-ele berýärdiler. Seresaplyk bilen onuň gatyny açýardylar we ony ýene-de ýapýardylar. Bu ýygnakda bir adam meni has gyzyklandyrdy. Biz bile näçe bolmaly bolsa, şonça-da bolduk we soňra dagadyk. Biz bir-birden we iki-ikiden bir sagadyň dowamynda belli aralygy saklap gidýärdik. Iň soňky bolup äpet adam aýaga galdy. Onuň sakgaly patriarhyňky ýalydy. Ol meniň şu wagta çenli görmedik güne garalan dörtburç ýüzli, mawy gözli, iň mähriban, iň sada adamdy. Petrow maňa bu Ybraýym diýdi. Ýygnakda Ybraýym az gepledi. Emma bu garryda çaga sadalygy we arassalygy bardy. Ony sözsüz aňmak bolýardy. Ol Petrow ýaly gartaşan ýaşdady we eýýäm işlemeýärdi. Şoňa görä-de olaryň ikisi birnäçe ýylyň dowamynda iki Injile eýe bolan ýygnagy gözleýärdiler. Olar şeýle ýygnak tapyp bilseler, onda olardan bir Injili sorap ýa-da satyn alyp, Injili ýok ýygnaga bermegi isleýärdiler. Petrow Ybraýymyň Rodop daglarynda çadyrda ýaşaýandygyny gürrüň berdi. Ol hepdede bäş dollara deň bolan döwlet pensiýasyny alýardy. Ol aýaly bilen şol pullara ýaşaýardy. Bir wagtlar onuň ýeri bolupdyr. Ol ondan özüniň döwlete zyýan ýetirýän işleri üçin mahrum bolupdyr. Petrow, Siz onuň bilen görme-görşe barmaly bolarsyňyz diýdi. Şonda siz adamyň Hudaý üçin nämäni gurban edip bilýändigini görersiňiz. Ybraýym aýaly bilen ýylyň köp wagtyny Ýabany ir-iýmişler we miweler, örän azajyk çörek bilen oňup geçirýärler. Petrow garryny Ybraýym, äpetleriň ýeňijisi diýip atlandyrdy. Sebäbi ol hemişe özüniň Goliatyny gözleýärdi. Ýagny ol haýsy hem bolsa ýokary derejedäki partiýa agzasyna ýa-da goşun derejesindäkileri tapyp, olara şaýatlyk edip başlaýardy. Petrow. Ybraýym hemişe täze Goliaty gözleýär diýdi. Ol ony tapýar. Ondan soň göreş başlanýar. Köplenç Goliat üstün çykýar we Ybraýym öz söweşini türmede tamamlaýar. Emma köplenç Ybraýym hem ýeňýär we şonda Mesihiň ýygnagyna täze bir ynanýan adam goşulýar. Ol gitmezinden ozal men maşynyň ýanyna baryp, pälwanlaryň ýeňijisi bolan Ybraýyma bolgar dilindäki Injilleri getirdim. Ol olary näme etmelidigini bilýär. Ybraýym Injilleri çagany saklaýyşlary ýaly saklaýardy. Ol maňa sagbolsun aýtmady. Emma onuň aýdanlary meniň göwnümden durdy. Haçanda Petrow onuň sözlerini maňa terjime edýärkä, onuň mawy gözleri meniň içimden geçip barýardy. Dogan, frontuň çyzygy uzyn. Bu ýerde biz yza çekilýäris, soňra bolsa öňe gideris. Gollandiýadan gelen Andreý, Şu gün biz birden öňe böküş etdik. Men hemme wagt Bolgariýa baranymda, örän kiçijik, hasaba alynmadyk gizlin ýygnaklara barýardym. Oýan! Galan we öljek zatlary güýçlendir! Bu buýruk berme gijelerine meni yzarlap, günüme goýmaýardy. Olar nähili batyrdylar! Bu ýygnagyň galyndysy. Olar nähili ýekelikde bolsalar-da, özleri barada hiç hili pikir etmeýärdiler. Gullukçylaryň üçüsi has ýadymda galdy. Olar bilen men şu hepdelerde tanyşdym, Konstantin, Armin we Wasil. Konstantin täze ynananlary suwa çümdüren üçin bir ýarym ýyl türmede oturdy. Olaryň 21 ýaşy dolmandy. Ony ýaňy-ýakynda boşatdylar. Konstantin boşan gijesinden soň, şäheriň daşynda, derýada ýaşlaryň ýigrimisini gizlilikde suwa çümdürendigini aýtdy. Armin öz ýygnagynda Isanyň doglan güni mynasybetli baýramçylygy bellänlerinde, gözegçilik edýän poliseýleriň gelendigini bilýärdi. Şoňa görä, ol çagalara wagyz etmeklik baradaky gadagançylyga gitmejek bolup jan edýärdi. Ol syýasatdan daşda durmak islegi bilen diňe uly adamlara ýüzlenýärdi. Emma ol belli bir pursatda arçanyň aşagynda oturan çagalara seretdi we olardan sorady. Ýylyň şu döwründe biz näme üçin biri-birimize sowgat edýändigimizi siz bilýärmisiňiz? Sebäbi bu iň beýik sowgady alamatlandyrýar. Onuň bu iki sözi üçin ony kazyýete çagyrdylar we ýygnaga gulluk etmegi gadagan etdiler. Wasil gizlin polisiýa bilen aragatnaşyk saklaýandygy üçin bellidi. Bir gezek dynç güni oýnatgy ýygnagyň hereketini görmegim üçin öz ýygnagyna alyp bardy. Uruş döwründen bäri gelýänleriň sany günsaýyn azalýardy. Gulluk edilmezinden ozal Wasil bize bu barada arz edip, onsoň özüniň ýüz keşbini üýtgetmän birden maňa şeýle teklip etdi. Şu gün agşam şu ýerde ýygnak geçirmek isleýärmisiňiz? Men öz gulagyma ynanmadym. Wagyz edijileriň rugsatsyz ýygnak geçirmegini gadagandygyny Wasil örän oňat bilýärdi. Oňa näme boldy? Men, Bu barada dileg etmek, diýdim. Gullugyň hemme wagty men joşgunly dileg edýärdim. Belkem, bu duzakdyr. Ol muny birden meni ýurtdan çykarmak üçin polisiýa bilen oýlap tapandyr. Nähili bolsa-da, meniň düşünişime görä, men örän aýdyň jogap aldym. Ol mende jikme-jik ýaňlanýardy, Git! Ýygnak gutarmazyndan ozal, Wasil gatnaşýan adamlaryň kiçijik bölegine Gollandiýadan gelen doganymyzyň agşam ýörite gulluk geçirjekdigini bildirdi. Ol gulluga geljeklere öz dostlaryny alyp gelmeklerini teklip etdi. Şol agşam haçanda ýygnaga 200-e golaý adamyň gelendigini görüp, biziň hemmämiz geň galdyk. Ýygnak ajaýyp boldy. Ýygnagyň soňunda haçanda men adamlary toba etmäge çagyranymda, onlarça adam öňe çykdy. Şonda Wasil meni ýene geň galdyrdy. Şu agşam biziň ýene bir ýygnak geçirjekdigimizi habar berdi. Men Petrow ýaly begenýärdim. Emma bu adam bilen näme bolanyna biz düşünip bilmeýärdik. Onuň oýnatgy ýaramaz ady bardy. Şol agşam ýygnak urlup dykylan ýalydy. Keramatly ruhuň bardygyny hemmeler duýýardy. Onlarça adam bahasyna garamazdan Mesihiň yzy bilen gitmäge isleg bildirdiler. Indiki gün Wasil ýene-de hemmeleriň gelmegine çakylyk etdi. Baş güni agşam ýygnak üçin şeýle bir adam üýşdi. Hatda adamlar geçelgelerde durdular. Emma bu gezek Wasil gelenleriň arasyndan gizlin polisiýadan dostlarynyň gelenini gördi. Biz ýygnak geçirdik. Emma adamlary öňe çagyryp durmadyk. Biz hatda ellerini galdyrmaklaryny hem soramadyk. Sebäbi olaryň atlary derrew ýazylar diýip gorkýardyk. Ýygnakdan soň biz Petrow we Wasil bilen bilelikde ýygnandyk we indi näme etmelidigi barada pikir edip başladyk. Indi ýygnak geçirip bolmajaklygy mese-mälim görnüp durdy. Emma Wasile näme bolar? Ol jezalandyrylarmy? Onuň özi özüni alyp barşyna düşünmeýärdi. Bu maňa aýdyňdy. Emma indi näme bolar? Polisiýa näme eder? Näme üçin Mesihiň Mukaddes Ruhy arkaly başga çopana ýanaşman, hut Wasile ýanaşandygy wagt geçensoň düşünikli boldy. Sebäbi polisiýa hiç bir zat etjek bolup synanyşmady. Ne maňa, ne-de Petrow bilen Wasile hiç zat diýmediler. Wasil polisiýa gullukçylarynyň örän abraýlylarynyň biridi. Onuň nämedir bir zat edýändigine şübhelenmediler. Nähilidir bir zadyň düýbüni tutmaga esas bardy. Olar ony bir zatda aýyplap şübhelenip biljek däldiler. Mümkin, golland wagyzçysy gidenden soň, ýalyn öz-özünden öçer diýip olar pikir edendirler. Emma bu ýalyn men gidenimden soň hem öçmedi. Bu ýygnaga ozal wagtal-wagtal 50 adam gatnaýan bolsa, indi 400-e golaý adam gelip başlady. Ahyrsoňy hökümet ody öçürjek bolup synanyşdy. Wasil şol güýz operasiýa üçin Şweýsariýa gitdi. Ol bu operasiýany uzak wagtlap goýbolsun edýärdi. Emma haçan-da ol yzyna, öz watanyna dolanmak islände, ony goýbermediler. Onuň ýerine has ynamly, täze ruhany bellendi. Üç ýyl işlän döwründe ol bu ýalny üstünlikli öçürmegi başardy. Şoňa görä, ýygnaga gelýänleriň sany başdaky ýaly 50 adama ýetdi. Emma ynamyny üýtgedenleriň üç ýüzsi köne Zagory taşladylar we bir wagtlar Iýerusalim ýygnagynda bolşy ýaly, bütin Balkan ýarym adasyna ýaýradylar. Olaryň peýda bolan ýerlerinde täze ruhy ojaklar tutaşýardy. Elbetde, ol wagtlar biz yzynyň näme boljagyny doly göz öňüne getirip bilmeýärdik. Emma biz başdan Petrow bilen bir zada düşündik. Bir ýygnagy hiç wagt oýnatgy diýip atlandyrmaly däl. Sebäbi näçe ýaramaz bolsa-da, öli bolsa-da, näçe ýaramaz gulparaz bolsa-da, ol özüni hudaýsyz häkimiýetiň garaýşyna alyp bardy. Ol Taňrynyň adyny göterýär we onda Taňrynyň eli bar. Ol islän pursatynda ondaky hemme hapalary arassalap, keramatly ruh bilen üfläp, silkeläp bilýär. Bolgariýadan gitmezinden ozal Petrow bilen biz Ybraýymy tapmak umydy bilen Rodop daglaryna gitdik. Biz onuň çadyryny nireden gözlemelidigini göz öňüne getirip bilmeýärdik. Biz diňe obajygyň adyny bilýärdik. Ol onuň ýanynda ýaşaýardy. Edil şol obajygyň ýanynda ýol birden gutardy. Ol ýerde hiç hili ýol-ýoda ýokdy we biz çykmaly bolduk. Biz artezian guýusynyň ýanynda ýaýdanyp durduk. Edil biziň üstümizden gözýetime çenli tokaý uzalyp gidýärdi. Bu akla sygmajak giňişlikde Ybraýymy nireden gözlejek? Guýynyň ýanynda nobata duranlar bilesigelijilik bilen bize seredýärdiler. Suw içýän birinji adam göneldi we biz tarapa ýüzüni öwürdi. Bu Ybraýymyň özi bolmaly. Bizi gören badyna onuň mawy gözleri günortanyň arassa dury gök asmany ýaly ýaldyrap başlady. Indiki sekuntda men bu äpet adamyň gujagynda peýda boldum. Sakgalyndan damýan buz ýaly suw meniň depämden aýagyma çenli damýardy. Duýdansyz duşuşyga Ybraýym bizden beter geň galdy. Sebäbi onuň sözlerine görä, ol oba çörek almak üçin diňe dört günden bir gezek gelýärdi. Ol guýynyň ýanyndaky daş diwardan alty sany ýasy çörek aldy we bizi daga äkitdi. Biz Petrow bilen gaýta-gaýta bu 70 ýaşly garrydan dem almak üçin durmagyny soraýardyk. Onuň bize gürrüň bermegine görä, sapardan dolanyp gelenine diňe bir hepde bolupdyr. Ol bu saparyna bolan wagty meniň getiren Injillerimi ýaýradypdyr. Adamlaryň olary nähili kabul edendikleri barada ol örän jikme-jik beýan etdi. Demi içine sygmaýan Petrow barjak ýerimize baran badymyza, onuň gürrüňini gaýtalap bermäge söz berdi. Ýolda ugranymyzy goşsak, gaýalaryň kert erňegine barmak üçin bize iki sagat gerek boldy. Onuň yzynda şemala egrelen sosna agaçlary diwar sypat ýokary galýardy. Biz geçi derisinden gurnalan çadyryň öňünde durduk. Ybraýym bu ýerde ýaşaýardy. Bu ýerde ol Mukaddes Kitapdaky Ybraýym ata has beter meňzeýärdi. Ol bizi özüniň ýaşaýan jaýyna çagyrdy. Çadyrdan aýaly bir minutlyk çykdy. Olaryň dagdaky aýratynlykda ýaşaýan jaýlaryna günde myhman gelýän ýaly, ol şeýle görnüşdedi. Ol adamsyna garanyňda örän kiçijikdi, görmegeýdi, dikgijedi. Derisi guran ýuka kagyz ýaly kiçijik aýaldy. Ýöne gözleri janlydy, mawydy, çaganyňky ýaly ynandyryjydy. Men bu aýaly synladym. Ol bir wagtlar gymmatbaha halylar, mebeller bilen bezelen ýukajyk içki geýimleri bilen, ähtimal, hyzmatkärleri bolan jaýda ýaşandyr. Sebäbi onuň hossarlary örän gurply adamlar bolmaly. Men ömrümde hiç wagt şeýle hoşal ýüzi görmändim diýip pikir etdim. Ol bizi owunjak gök böwürsene meňzeş miweler, ýabany bal bilen hezzetledi. Biz örän azajyk iýdik. Sebäbi olarda ätiýaçlyk üçin zatlarynyň nähili derejededigini bilmeýärdik we örän tiz yzymyza ugramakçy bolduk. Çünki gije dagdan aşaklygyna düşmek isleýärdik. Tiz bakyş ýaly sapar gysga boldy. Emma bu pursatda dostluk döredi. Ol meniň ömrümde daýançly gala boldy. Bolgariýa saparym meni galkyndyrdy we çuňňur söýgi bilen doldurdy. Şonuň bilen birlikde, göwnüme ajy çökgünlik galdyrdy. Haçanda men Rumyniýa gitjek wagtym, Wasiliň ýygnagynda geçirilen ýygnaklara gatnaşan birnäçe adam, olaryň şäherlerine hem şeýle sapary geçirmekligi menden haýyş etmäge geldiler. Biz muňa köp ýyllap garaşdyk. Bize netijesi parhsyz diýip, olar özelenýärdiler. Biz diňe Hudaýyň erkini ýerine ýetirmek isleýäris. Men bu mähirli söýýän ýüzlere seredip, ýok diýen jogaby bermeli boldum. Olar bilen men ýöräp biljek däldim. Men on adam bolmak isleýärin diýip, men olara ýüzlendim. Her bir çagyryşa jogap bermek üçin men on bölege bölünsem şat bolardym. Haçan-da bolsa bir wagt men muny nähili etmelidiginiň tärini taparyn. On bäşinji bap. Bagdaky şitilhana. Maňa Rumyniýanyň serhedini geçmek üçin dört sagat wagt gerek boldy. Haçanda men Dunaýyň beýleki tarapyndaky barlag nokadyna baranymda, öz-özüme, Beh, meniň bagtym geldi, bary-ýogy bäş-on maşyn, bu tiz diýdim. 40 minut geçenden soň, öňdäki ilkinji maşyny heniz hem barlaýardylar. Ony beýle kän saklaýan bolsalar, onda nämedir bir zadyň bolmagy ähtimal. Biçäre ýaş ýigit, diýip men pikir etdim. Ahyrsoňy birinji maşyn ugrandan soň, ikinjiniň barlagy ýene uzalyp, ýarym sagada ýetdi. Men biynjalyk bolup başladym. Bu maşgalanyň alyp barýan hemme zady jikme-jik ýere ýazylyp goýuldy. Hatardaky hemme awtomobiller şunuň ýaly barlagdan geçirilýärdi. Dördünji barlag bir sagada çekdi. Gümrükçiler sürüjini jaýyň içine alyp gitdiler. Onuň ol ýerde bolan wagty awtomobiliň tigirlerini aýyrdylar, motoryny sökdüler we oturgyçlaryny ýerinden süýşürdiler. Mähriban Taňry, men näme etmeli diýip ýalbaryp, rehim etmegini soradym. Her bir çynlakaý barlag rumyn injillerini derrew aýan eder. Eý Taňrym, meniň nähilidir bir pyssy-pujurlygym serhedi geçmäge maňa kömek etmez. Men ony bilýärin. Men has dogumlanyp, Senden gudrat soraýaryn. Birnäçe Injili çykaryp we olary görünýän ýerde goýmaga maňa rugsat ber. Şonda Taňrym, men öz başarjaňlygyma daýanman, diňe Seniň ynamyňa bil baglaryn. Heniz iň soňky maşyn mazaly barlagdan geçýänçä, men birnäçe Injili gizlin ýerden çykardym we olary öz oturýan oturgyjymyň ýanynda goýdum. Meniň nobatym geldi. Men ýoluň çep tarapynda duran ofiseriň ýanyna maşynly bardym. Resminamalarymy gowşuryp maşyndan çykmakçy boldum. Emma ol dyzy bilen maşynyň gapysyny diredi. Şonuň üçin men maşynyň içinde galmaga mejbur boldum. Ol meniň pasportymdaky surata seretdi. Bir zatlar ýazyşdyrdy. Resminamalary meniň burnumyň aşagyna tarap uzatdy. Ugramaga rugsat berip, çalasyn elini galgatdy. Bularyň hemmesi 30 sekuntdan hem az wagt dowam etdi. Men motory işletdim we maşyny herekete getirdim. Belki-de men bir çete çykmalydyryn. Ol ýerde olar meniň awtomobilimi böleklere bölüp seretjekdirler. Ýa-da elbetde ýok. Men öňe geçdim. Haýsy pursat bolsa-da men tormoz bermäge taýýardym. Emma hiç bir zat bolmady. Men maşynyň yzky aýnasyna seretdim. Gümrükçi barlag üçin indiki maşyny çagyrýardy. Sürüjiniň maşyndan çykmagyny ümläp buýruk berýärdi. Men ýene birnäçe ýard geçdim. Gümrükçi saklan maşynyň gapylaryny açyşdyrýardy. Hemme zadyň yzda galandygyna şübhelenerden ol wagt men eýýäm ep-esli uzakdadym. Meniň ýüregim juda çalt urýardy. Serhedi geçmegim bilen bagly däl-de, Hudaýy iş wagtynda çalaja görendigim üçin tolgunýardym. Men bu sapara gitmekçi bolup taýýarlanýarkam, Bolgariýa bilen Rumyniýa meniň göz öňüme getirişime görä, biri-birinden az tapawutlanýardy. Emma, elbetde, bu döwletleriň düýpgöter tapawutlydygyny men indi bilýärin. Rumyniýa demir gözenegiň aňyrsynda ýerleşýän döwletleriň arasynda ateizmiň şitilhanasy hökmünde bellidi. Ol Russiýa üçin özboluşly laboratoriýady. Bu ýerde dine garşy synaglar geçirilýärdi. Döwlet ýygnaklaryň üstünden berk gözeg edýärdi. Hudaýa ynanýanlara ykdysady basyş edilýärdi. Dini ýolbaşçylaryň arasynda närazylyk döretmäge ýykgyn edilýärdi. Zatlary kadalaşdyrmaklyk geçirilýärdi. Hudaýa ynanýanlaryň sanyny azaltmak üçin çäreler görülýärdi. Wagyzçylyk gadagan edilýärdi. Rumyniýada meniň nämeler bilen çaknyşjakdygymy öňünden maňa duýdurdylar. Serhedi geçip-geçmänkäm, men polisiýa gözegçiliginiň elkençdigini duýdum. Her bir obajykda polisiýa bölümi ýerleşýän ýaly duýulýardy. Polisiýa geýimindäki adamlar tigirli oba barýan her bir daýhany saklaýardylar. Haýsy maksat bilen nirä barýandygyny soraýardylar. Hatda men syýahatça, berk walýuta bilen syýahat edýäne nirede bolsam-da, haçan men indiki barlag nokadyna bolmalydygymyň gününi bellik etmeklik gerekdi. Kulužadan 50 millikdäki kiçijik owadan şäherjige gelenimde, eýýäm giçlikdi. Ol ýerde gijäni geçirmek kararyna geldim. Şonda bu barlagyň nähili hakykata laýyk gelýändigine göz ýetirdim. Ýerli häkimiýetler meniň niýetime geň galdylar. Emma, ser, Meniň syýahatçylyk kartama seredip diýdiler. Siz agşama çenli Kuluža barmaly. Eger-de howluksaňyz, siz ýene ýetişersiňiz. Haýsydyr bir ownuk zat üçin erbetlik bolmagyny islemän, maňa näme tabşyrsalar, şony hem etdim. Men howlukdym we edil şol pursat, haçan-da myhmanhanadaky restoran ýapylýarka, Kuluža geldim. Meniň stolumyň üsti ir-iýmiş bilen doldurylypdy. Onda nobatçy naharlar bardy. Stakanda kiçijik golland baýdagy sömmelip durdy. Şeýle bolsa-da men şäheriň içinde maşynly erkana gezip bilýärdim. Dynç günüdi. Ajaýyp baga meňzeýän bu ýeriň mesihileri bilen duşmak üçin bu göz gamaşdyryjy şäherde men irden oýandym. Haçanda men myhmanhananyň iş dolandyryjysyndan ýygnak barada soranymda, ol ikirjiňlenmek bilen maňa seretdi. Bilýäňizmi, bizde olar azlyk edýär. Onsoňam siz biziň dilimizde gepläp bilýäňizmi diýip, ol jogap berdi. Emma siz şony bileňzokmy? Hemme mesihiler bir dilde gepleýärler ahyryn, diýip jogap berdim. Aý ýog-a, bu nähili dil? Ol Agape diýlip atlandyrylýar. Agape? Ol barada hiç wagt eşitmändim. Şuny bilmeýäniňiz üçin haýpym gelýär. Bu dünýäde iň ajaýyp dil. Şeýle bolsa-da men nädip ýygnaga barmaly? Eger Bolgariýada ýygnaga garşy esasy ýarag hökmünde hasaba alynma talap edilýän bolsa, onda Rumyniýada bu birleşdirmek diýlip atlandyrylýardy. Bu ähli dini ugurlaryň birleşigi. Ýygnak emläginiň birleşigi, Hudaýa gulluk etmek wagtynyň birleşigi bolmaly. Eger-de ýygnakda gulluk edilýän wagtynda oturyşlar boş bolsa, Onda ybadat edilýän ýerler beýleki goňşular bilen birikdirilýärdi. Galan eýeçiligi bolsa döwlet öz üstüne alýardy. Nazaretde bu göwnejaý görünýärdi, hatda ýygnak üçin hem peýdaly ýalydy. Ybadat etmek üçin birnäçe kiçijik ýerleriň deregine bir uly birleşme güzeran görmek üçin özbaşdak göreşýärdi. Emma tejribede şeýle ýagdaýda ýapylan ýygnaklarda ybadat edýänler ýygnaga gatnaşmagy düýbünden bes edýärdiler. Olaryň uly bölegi öz ozalky ýygnaklaryna bagly daýhanlardy we beýleki obalara ýöriş etmek olar üçin diýseň agyrdy. Her hepde ýygnaklaryň ikisini geçirmäge rugsat berilýärdi. Birini ruh güni, beýlekisini bolsa dynç güni. Emma Rumyniýada ruh güni doly iş günüdi. Ruh güni agşamlaryna ýygnaga az adam gelýärdi. Şoňa görä adamlar esasan ýeke-täk dynç gününi ybadat edýärdiler. Emma nähili ybadat edilişdi? Men säher wagty sagat onda geldim we ybadat edilişiň eýýäm bir sagat gidip durandygyny anykladym. Ýer ýokdy. Emma meniň daşary ýurtludygymy adamlar gördüler we ýokarda oturmagymy haýyş etdiler. Meniň dyzlarym saz guraly bolan organa berk direlýärdi we indiki üç sagady men mesihiler topary bilen içki aýlawyň merkezinde oturyp geçirdim. Haçanda sadaka üçin pul ýygnamak wagty gelende, men öýümizde goýan takmynan şonça puly rumyn walýutasy boýunça okaranyň üstüne goýdum. Okarany ilkinji bolup maňa getirdiler we onuň düýbünde hemmeler meniň goýan pulumy gördüler. Sadaka üçin pul ýygnamak dowam edýärdi. Ýygnakdaky her bir adamdan 20 ýa-da 30 esse köp goýýandygyma men örän aljyramak bilen düşündim. Men başga-da birnäçe zada göz ýetirdim. Ýygnanýanlar çaltlyk bilen okara pul taşlap, ol ýerden bolsa gaýtargysyny alýardylar. Men diňe katolik we prawoslaw ybadathanalarynda bular ýaly zady görüpdim. Ol ýerde oturyşda oturanyň üçin pul alýardylar. Meniň sadaka beren pulum bu adamlaryň köpüsiniň beren pulundan köp bolmaly. Belkäm okarada goýan pullarym bir adamyň ortaça bir aýlygyna barabardyr. Daşary ýurtly görünýän baý adamsy ýaly men özümi birahat duýdum. Biz Wittede hemişe iň garyp maşgalada ýaşaýandygymyz ýadyma düşüp, men birden ýylgyrdym. Emma bolan zadyň iň erbedi, zal boýunça nobatçy senanyň soňunda okarany eltmeli ýerine äkitmegiň deregine maňa getirdi. Ol rumynça birnäçe söz aýdyp, okarany meniň elime berdi. Ahyrsoňy men düşündim. Ol maňa gaýtaryp almagymy teklip edýärdi. Şeýle edilmelidi. Men näme etmeli? Adaty eglişik edip gaýtargy almalymy ýa-da näme bolsa-da ýygnaga pul bermelimi? Ýygnaga gelenleriň hemmesiniň gözleri men tarapa dikildi. Birden bu pullaryň asla meniňki däldigine guwanç bilen düşündim. Bu meniň sowgadym däl diýip, nemesçe gepläp başladym. Meniň bagtyma ybadat etmäge gelenleriň arasynda bir adam peýda boldy. Ol meniň aýdanlarymy terjime edip başlady. Kracht wan Omhogyň okyjylarynyň sadaka berişleri ýadyma düşdi. Bu Gollandiýanyň ynanýanlaryndan Rumyniýanyň ynanýanlary üçin. Bu Mesihiň bedenindäki birligiň alamaty. Men adamlaryň ýüzlerine seredip, ýene şol Ynançsyz soragy görýärdim. Diýmek, biz ýeke däl? Beýleki ýurtlarda biziň doganlarymyz bar? Biziň dostlarymyz bar, olary biz ozal bilmeýärdik. Ahyrsoňy uzak ýygnak gutaransoň, nemes dilini bilýän adamyň ýanyna bardym we onuň bilen gürleşmek isleýändigimi aýtdym. Ol rumyn dini ugurlarynyň birinde kätip bolup işleýärdi. Ol meniň bilen ýekelikde gürleşmäge gaty bir isleg bildirmedi. Ol boýun gaçyryp jogap berýärdi. Haçanda mümkinçilik dörände bolsa, ol ötünç sorap gitdi. Aljyraňňy ýagdaýda men ýygnakdan ol adamyň yzy bilen çykdym. Özüniň agyr göwresine garamazdan, ol örän ýokary tizlikde uzaklaşýardy. Belkäm, ol köpçülikde meniň bilen gepleşmek islemeýändir diýip pikir etdim. Men belli bir aralygy saklap, heniz hem onuň yzy bilen barýardym. Meniň bagtyma ol hususy jaýa tarap sowuldy. Meniň işim nähili şowuna boldy diýip pikir etdim. Indi mende onuň bilen ýüzbe-ýüz durup gürleşmäge mümkinçilik bolar. Töwerekde hiç kimiň ýoklugyna göz ýetirenden soň, köçede on bäş minutlap ýykdym. Soňra bardym-da, gapyny kakdym. Birnäçe wagtlap gapydaky deşijekden Meni syladylar. Soňra gapy çaltlyk bilen açyldy we meni jaýyň içine idirdekledip saldylar. Siz näme isleýärsiňiz diýip, kätip sorady. Men dostluk ýylgyrmasy bilen geň galanymy bildirmejek bolup, onuň gödekligini ýatyrmaga synanyşdym. Men ýöne onuň bilen gürleşmek isleýändigimi aýtdym. Men oňa haýsy bolsa-da bir zatda kömek edip biljegimi soradym. Kömek? Mysal üçin, ýogsa-da Injil bilen. Sizde rumyn Injilleri ýeterlikmi? Kätip maňa dikarlap seretdi. Sizde rumyn Injilleri barmy? Siz olary serhetden geçirýärsiňizmi? Hawa, mende Injil bar. Ol sözüne dyngy berdi. Soňra aýgytly seslendi. Bize Injil gerek däl. Indi hiç wagt, hiç bir ýagdaýda meniň ýa-da beýleki ynanýanlaryň ýanyna gelmäň. Siz maňa düşünensiňiz diýip umyt edýärin. Men bu şübhelenmäniň we gödekligiň içinden kömek baradaky gykylygy eşidýän ýaly boldum. Siziň edaraňyzda siz bilen gürleşmek bolarmy? Bu howpsuz bolarmy? Gep howpsuzlykda däl. Men ol barada aýtmadym. Soň ol sözüniň üstüne goşdy. Eger-de siz ertir biziň edaramyza gelseňiz, ýolbaşçymyz bilen gürleşip bilmegiňiz üçin men kömek ederdim. Indiki gün men özüm bilen Injilleriň altysyny alyp, bu dini ugruň ýerleşýän jaýyna geldim. Kätip ol ýerdedi we aladaly görünýärdi. Maňlaýynda deriň düwmeleri peýda boldy. Ol elhenç bir zada garaşýan ýaly görünýärdi. Meni başlygyň otagyna alyp geldiler. Näme kömek edip bilerin diýip, ol nemisçe sorady. Men onuň elinden tutup salamlaşdym we olara özümiň kömek edip biljekdigim hakynda aýtdym. Emma soň kätip bilen bolan ozalky gürrüň ýadyma düşdi. Öz mätäçlikleriňiz aç-açan boýun almaklygyň syýasy arz etmeklik bilen serhetleşýändigine düşündim. Şonuň üçin men ýurda mesihi hökmünde gelendigimi we rumyn ynanýanlarynyň adyndan öz watandaşlaryma nähili bolsa-da bir salamlary alyp barmagy isleýändigimi aýtdym. Ýolbaşçynyň ýüzi ýumşady. Bu howply däldi. Beýik Rumyn Respublikasy halkynyň adyndan edilýän golland halkyna salam sözi. Kätip ýylgyrdy we maňlaýyny owkalamagyny bes etdi. Siz oturmak isleýärsiňmi diýip, oturgyjy maňa tarap süýşürdi. Bir sagadyň dörtden bir bölegini meniň näme üçin gelendigimiň soraglarynyň töwereginden aýlanyp gürrüňdeş bolduk. Men bir ýerde pomidor gören bolsam, onda olaryň iň ulusy rumyn pomidory bolmalydygy hakynda, garpyzlar hakynda hem gürrüň etdik. Şeýle garpyzlary men bu ýurtda ilkinji gezek dadyp gördüm. Biz bu ýeriniň Gara deňziň golaýy bolmagy sebäpli oňaýly we ýumşak howasy barada gürrüň etdik. Biz gürrüňdeş bolýan wagtymyz men otagy synladym. Meni bir zat geň galdyrdy. Hemme oturyşlarda, stollarda we diwarlarda asylan suratlarda belgiler bardy. Bu tükelleýiş barlag goşlary hususy eýeçiliginde ulanmaz ýaly elbetde gerek bolandyr diýip pikir etdim. Biz howanyň we ýerli pomidorlaryň mowzugyny tamamlanymyzdan soň, gürrüňi tamamladyk. Uludan dem alyp, ýa-ha ilkinji gezek gaýtadan ret etmäni alaryn, ýa-da bu iki zähresi ýarylan adam bilen hakyky aragatnaşygy ýola goýmaklygymyzyň wagty gelendir diýen karara geldim. Men portfeli açdym we Injilleri çykardym. Rugsat beriň maňa. Ýok, men ony aýtmak islemedim. Golland halkyndan rumyn halkyna bu Injilleri sowgat bermäge rugsat ediň. Meniň gürrüňdeşlerimiň ikisi hem tijendiler. Geň galmaly. Kätip şeýle tizlikde ýene derläp başlady. Ýolbaşçy Injilleriň birini eline aldy. Ol göz açyp ýumasy salymda tolgunan we begenen ýaly bolup göründi. Emma ol razy bolmak islemeýärdi. Ol Injili çaltlyk bilen yzyna gaýdyp berdi. Bize bu gerek däl. Biz umuman köp wagt eglendik. Meniň işim örän köp diýdi. Şeýlelik bilen, men hiç zatsyz gitdim. Kabulhananyň iş dolandyryjysy, hamala diýersiň, harby edarada işleýän ýaly, men otagdan çykan badyma, kärhana gelýänleriň sanawyndan meniň adymy derrew öçürdi. Kim bilýär, belkäm ol gizlin polisiýa bilen aragatnaşyk saklaýandyr. Müdir bilen kätibi hüşgärlikleri we gorkulary üçin men nähili ýazgyraýyn? Özüm beýle ýagdaýda hiç wagt bolmandym. Şeýle bolsa-da, bu Rumyniýa barada ähli hakykat däl. Indiki hepde men şol yzarlanýan ýagdaýda ýaşaýan. Emma Taňra umyt edýän we ynamyny saklaýan mesihiler bilen duşdum. Ýagdaýlar örän meňzeşdi we men olary deňeşdirip bilýärdim. Iki ýagdaýda-da protestant ugrunyň meşhur ýolbaşçysy bilen onuň otagynda duşuşyk bolupdy. Iki ýagdaýda-da menden başga iki adam bu duşuşyga gatnaşýardy. Bu deňeşdirme wajyp elementdi. Sebäbi mesihleriň arasyndaky şübhelenme ýygnagy ýuwaşlyk bilen ysgyndan düşürmäge ýardam edýärdi. Bu gezek hem tükelleýiş, inwentarizasiýa belgileri gözüme ildi. Otagyň diwarlarynda suratlaryň üçüsi asylgydy. Olarda ýurduň prezidenti, Kommunistik partiýanyň sekretary we görnükli suratçynyň galamynyň inçejik we ýogyn ýolunyň göçme manyly çeken suraty şekillendirilipdi. Gyzykly zat, tükelleýiş ýazgysynda bu surat nähili atlandyryldyka diýip, men pikir etdim. Ugruň ýolbaşçysy Georg içerki otaga giren badyna meni biraz howsala saldy. Bu kiçijik, ysgynsyz adam çalt ýöremekden şeýle bir haşşylaýardy, hatda ol birnäçe minut oňly dem alybam bilmedi. Haçanda özüne gelenden soň, biz mesele bilen ýüzbe-ýüz bolduk. Ol hem, kätip hem meniň bilýän dillerimde geplemeýärdiler. Men bolsa rumynça bilmeýärdim. Belgilenilen suratlar garyp otagda asylgy we biz biri-birimize seredip otyrdyk we gürleşmäge bize düýbünden mümkinçilik ýokdy. Şonda men käbir zatlary gördüm. Georginiň stolunyň üstünde örän könenil Injil ýatyrdy. Ol yzygiderli ulanylandan soň, sahypalaryň burçlary sekiz düýüm çemesi sürtülip, harplar görünmeýärdi. Eger-de biz Injiliň sözlerini ulanyp gepleşmäge synanyşsak nähili bolarka diýip pikir etdim. Men penjegimiň jübüsinden golland Injilini çykardym we açdym. Petrusyň Korintoslylara birinji hatyny açdym. On altynjy bap, ýigriminji aýat. Doganlaryň bary size salam aýdýarlar. Bir-biriňize mukaddes ogşuk bilen salam aýdyň. Ähli dilde hem tanap bolýan kitabyň adyny, babyny we aýadyny olara görkezdim. Olaryň ýüzleri edil şol wagt ýagtylandy. Olar öz mukaddes kitaplaryndan çaltlyk bilen gerek sahypany tapdylar, okadylar we ýylgyrdylar. Süleýmanyň tymsallary, 25-nji bap, 25-nji aýat. Uzak ýurtdan gelen hoş habar teşne jana sowuk suw kimindir. Indi biz eýýäm üç bolup gülýärdik. Men Pawlusyň Filimuna hatyny açdym. Seniň Reb Isa bolan imanyňy, bütin mukaddeslere bolan söýgiňi eşidip, Hudaýyma şükür edýärin. Seni dogalarymda elmydama ýatlaýaryn. Soňra Ýonuň nobaty geldi. Emma ol uzakdan gözlejek bolmady. Onuň gözleri setirleriň aşagyna çalt geçdi we ol barmagy bilen görkezip, Mukaddes Kitaby maňa itekledi. Sebäbi men seniň söýgiň arkaly uly şatlyk hem teselli tapdym. Çünki, eý dogan, seniň saýaňda bütin mukaddesleriň ýüregine ynjalyk berildi. Injiliň kömegi bilen biz biri-birimiz bilen gürleşip, gör nähili ajaýyp ýarym sagady geçirdik. Biz gözümiz ýaşarýança gülüşdik. Men gürrüňdeşligimiziň ahyrynda rumyn Injillerini çykardym. Olary stoluň üstüne goýdum we elligimi galgadyp, ýüz keşbimi oýnadyp, Injilleri olara berýändigimi düşündirdim. Ýok, jübüdäki ele we göterilýän goşlara jogap edip, Bu mugt sowgada şatlanyp, olaryň ikisi hem gaýta-gaýta meni gujaklaýardylar. Edil şol gün, haçan-da ahyry terjimeçi tapylandan soň we biziň gürrüňimiz has aşak ýere düşensoň, biz ýol bilen ylalaşdyk. Hemme Injilleri men oňa bermelidim. Olary bu ýurtda nähili ýaýratmalydygyny ol oňat bilýärdi. Agşam men myhmanhana dolanyp gelenimde, meniň ýanyma iş dolandyryjy geldi. Ol, Meni diňläň, men sözlükde agapa sözüne seretdim diýdi. Beýle dil ýok. Bu ýöne grek sözi. Ol söýgi sözüni aňladýar. Ahyrsoňy dil päsgelçiliginden üstün çykyldy. Indiki bir ýarym hepde oňat terjimeçi bilen Georg we Ýonyň görkezmelerinden ugur alyp, men maşynly Rumyniýada gezdim. Men dürli keýpdäki çenden aşa tukatlar, çenden aşa ruhlananlar bilen duşuşdym. Ruhdan düşenlere teselli bermeklik ýeňil bolýardy. Biz näme edip bileris? Bu ýeke-täk tebigy garaýyşdy. Köpler diňe bir zady, Rumyniýany hemişelik taşlamagy isleýärdiler. Emma nähili geň bolsa-da, mesihiniň yhlasy näçe köp bolsa, ol uly taýýarlyk bilen öz ýurdunda galýardy. Transilwaniýada biz şeýle maşgala bilen duşuşdyk. Bu mesihileriň guşçulyk fermasy bardy. Olar oňa eýeçilik edýärdi. Emma döwlet şeýle köp mukdarda önüm tabşyrmaga olary borçly edýärdi. Onça önüm öndürmäge olarda mümkinçilik ýokdy. Olar ýumurtgany bazardan kada ýetirjek bolup, üstüne goşup almaly bolýardylar. Bu ýyldan-ýyla geçýärdi. Olaryň ykdysady ýagdaýy kyn bolýardy. Näme üçin siz galdyňyz? Öz fermaňyz üçinmi diýip, men soradym. Fermer we onuň aýaly geň galdylar. Elbetde, ýok. Iş ýüzünde biz ferma eýeçilik edip bilmeýäris. Biz galýarys, sebäbi, ol töweregine seretdi. Biz gitsek bularyň hemmesi üçin kim dileg eder? Emma men şeýle-de güýçli ynama eýe bolmadyk mesihilere gabat gelýärdim. Maşyn geçýän ýoldan uzakda, uly bolmadyk ýygnakda ybadat edýänleriň arasynda sigallaryň bardygyny men bildim. Haçanda biz eýýäm onuň ýanyna ýetip barýarkak, onuň bela-beterdedigini men gördüm. Howluda beýik ot ösýärdi, birnäçe penjire döwükdi. Ýygnagyň arkasyndaky arylaryň öýjükleri goparylypdy. Biz terjimeçi bilen ýygnagyň jaýynyň aňyrsyndaky çopanyň ýaşaýan öýüne girdik. Öý eýesi ýokdy. Emma bizi onuň aýaly garşylady. Biz tiz wagtdan soň, şeýle bir süýji bal iýdik, hatda ondan meniň dişim agyrdy. Çopanyň aýaly äriniň öz işini merkezi hökümete görkezmek üçin Buhareste gidendigini gürrüň berdi. Ýerli partiýa ýolbaşçysy ýygnagyň jaýynyň klub üçin gerek boljakdygyny aýdyp, konfiskasiýa edilmegini talap etdi. Ol öz adamsy bilen sigallaryň arasynda 30 ýyla golaý işledi. Men olaryň köpüsiniň kiçijik topar bolup gidýändiklerini gördüm. Olar hemişe öz arabalaryna münüp, ördekleriň çirkin seslerine arryk atlarynyň ýany bilen gidýärdiler. Ahyrsoňy hökümet olar üçin bir zat etmegi karar edip, ýokary töleg tölenýän iş hödürledi diýip, çopanyň aýaly gürrüň berdi. Elbetde, ol adamsy bilen begendi. Olar muňa adamsy bilen köp ýyl bäri garaşýardy. Emma olara şert goýuldy. Bu işe ýygnaga gidýän sigallary almaly däl. Şonuň üçin biz atanaklaýyn oda düşdük diýip, çopanyň aýaly aýtdy. Adamlar ýygnakdan gidýärler. Biziň ybadat edýänlerimiz azalansoň, jaýy almak üçin partiýanyň bahanasy has köpeldi. Indiki ýyl biz bu ýerden eýýäm gideris diýip oýlaýaryn. Birden ol sessiz aglady. Onuň diňe eginleri titreýärdi. Onuň bize beren gürrüňleriniň ýagdaýlary barada üç bolup dileg etmekligi men teklip etdim. Biz başymyzy egdik. Men onuň we adamsy üçin, sigarlar üçin, bu kiçijik obadaky hemme umytsyz ýagdaýlar üçin dileg etdim. Haçanda biz kellämizi galdyranymyzda, onuň gözleri agydan ýaňa ýaşarypdy. Ol şeýle diýdi, Düşünýäňizmi? Günbatarda adamlar biziň üçin dileg edýärler. Men ony ozal bilýärdim. Emma köp ýyllaryň dowamynda biz olar barada hiç zat eşitmeýärdik. Biz olara hat ýazyp bilmeýärdik. 30 ýylda biz diňe bir hat aldyk. Bizi ýatdan çykardylar. Hiç kim bizi ýatlamaýar. Hiç kim biziň zerurlygymyz barada bilmeýär. Hiç kim dileg etmeýär. Biz ine şeýle netijä geldik. Men öýüme dolanyp baran badyma, olar barada köp adamlaryň biljekdigini we indi olar ýene agyr ýüki göterýän ýaly pikir etmeli däldiklerini men çyn ýürekden ynanýardym. Hoşlaşyk wagty gelip ýetdi. Meniň wizam gutardy. Emma hemme zatdan wajyby, Korri ýakyn wagtdan çaga dogurmalydy. Rumyniýada men soňky sagatlary Georg we Ýon bilen geçirdim. Baş güni men gitmäge taýýarlanýardym. Dynç güni bolsa, men olara ybadat etmäge gitdim. Bu gullugy men köp wagtlap ýadymda sakladym. Men dokuzdan bire çenli geçirilýän ýygnaklara adat edinipdim. Emma bu ýygnak ir sagat dokuzdan agşam bäşe çenli uzaldy. Ondan soň umumy nahar iýme guraldy. Ol gün Georg iň soňky wagyz-nesihaty okady. Ol örän hususy boldy. Ol özüniň demgysmasy, onuň köp ýyllaryň dowamynda jebir çekdirýänligi barada gürrüň berdi. Emma bilýäňizmi diýip, ol sözüni dowam etdirdi. Biz Injiliň kömegi bilen doganym Andreý bilen gürrüňdeş bolanymdan soň, diňe meniň ruhumda däl-de, eýsem, tenimde hem bir üýtgeşiklik boldy. Şondan soň men ýeňil dem alyp başladym. Soňra Georg öz Injilini açdy. Ýene bir aýat bar. Doganym Andreý bilen ara alyp maslahatlaşasym gelýär, diýip, terjimeçiniň üsti bilen aýtdy. Injiliň Resullaryň işleri, ýigriminji bap, 36-njy, 38-nji aýatlar. Kitabyny aç, haýyş edýärin. Men ol ýeri tapdym. Bu seniň bilen nähili ýagdaýda meniň hoşlaşýandygymy görkezýän bölek diýip, Georg Injilden okap başlady. Ol muny aýdandan soň dyza çöküp, olaryň bary bilen birlikde dileg etdi. Şonda olaryň hemmesi köp agladylar. Pawlusyň boýnundan gujaklap, ony ogşadylar. Siz meniň ýüzümi gaýdyp görmersiňiz diýen sözi olary has tukatlandyran zat boldy. Onsoň ony gämä barynça ýola saldylar. Özümi Pawlus bilen deňeşdirýänini eşidip, men güldüm. Men, Örän uly tapawut diýdim. Eger-de biz ilkinji mesihler ýaly ynamda beýle güýçli bolmaýan bolsak-da, nähili bolsa-da, biz olaryň görellesine eýerip bilýändiris. Iýgi-içgiden soň, men dyzymy epdim. Ýene bir gezek hemmeler bilen dileg etdim. Şonda bu kommunistik dünýäsiniň merkezindäki mesihiler agladylar we meni gujaklap, kiçijik gökje gämime çenli ugratdylar. On altynjy bap. Gulluk giňelýär. Iki aýdan köpräk wagt bolanymdan soň, ahyry men golland serhedinden geçdim. Men beýle eglenerin öýtmändim. Emma beýläk hem-de yza ýol geçmek üçin uly aýlaw etmeli boldy. Men Witta halys bolup, emma begençli giç agşam geldim. Basgançaklardan men sygylyklap uçup çykdym. Korri, Korri! Men dolanyp geldim! Korri ýagtylykdan gözüni süzüp we guşjagaz ýaly jürküldäp, batly gapa tarap ýöneldi. Hawa, hemme zat ajaýyp. Tamyň ýokarsyndan öňküden beter ýagyş damýar. Maşgalada hemme zat ýerbe-ýer. Lukmanyň aýtmagyna görä, ol iýun aýynyň başynda dünýä iner. Emma ilkinji çaganyň wagtyny kesgitli aýtmak hemişe kyn. Sen dogrudan hem kofe islemeýärmiň? Ýoppi 1959-njy ýylyň iýul aýynyň dördünde dünýä indi. Ol men ýaly ökde boldy. Kakamyň bolşy ýaly, menem hemme wagt Korriniň ýanynda boldum. Kakam öz çagalarynyň her biriniň dünýä inişini görüpdi. Oglum dünýä inenden soň, bize aýratyn jaýyň örän gerek bolandygyny aýdyň boldy. Hä diýmän Geltiýanyň üçünji çagasy bolmalydy. Kornelius bolsa, aýaly bilen ilkinji çagasyna garaşýardy. Hatda golland ölçegi bilen biziň kiçijik jaýymyz beýle maşgala üçin dardy. Hemme mesele nirden gözlemeliligine jemlenýärdi. Hatda 1959-njy ýylda Gollandiýada urşuň galyndysy heniz hem duýulýardy. Biziň kiçijik ýurdumyzda ýaşaýyş jaýy hemişe ýetmezçilik edýärdi. 1945-nji ýyldan soň her bir kerpiç uruş döwründe ýumrulan ýa-da batan jaýlaryň dikeldişine gidýärdi. Wittäniň ilaty köpelse-de, otuzynjy ýyllaryň başyndan bäri biziň obamyzda bir täze jaý hem gurulmandy. Haýsy bolsa-da bir jaýy kärendesine almak niýeti bilen men burgomistriň kabulhanasyna bardym. Emma ol diňe kellesini ýaýkady. Ol, Men seniň adyňy nobata duranlaryň sanyna girizip bilerin diýdi. Emma nobat soňky üç ýylda bir ädim hem öňe gymyldamady. Aý, bolýar-da, bir zatdan başlamaly ahyry. Ser, bizi ýazyň. Elbetde. Eger-de sen jaý satyn alsaň, onda iş başgaça bolardy. Biz kärendesine jaý alýan nobata duranlaryň sanawyny ýöredýäris. Maslahatyňyz üçin sag boluň, ser. Jaý satyn almak üçin men onça pul nirden alaýyn? Burgomistr başyny atdy. Ol, Onsoň hem, diýdi, Bilşime görä, satmaga goýlan jaýlar häzir ýok. Tomsuň gyzgalaňly döwürdi. Biziň salgymyza iberilýän gülbentler biziň kiçijik kümämiziň üstündäki otagy doldurdy. Ine, şonda biz bu ýagdaýdan çykmak üçin Hudaýdan kömek diläp, çynlakaý dileg edip başladyk. Şunuň ýaly ýagdaý bütin bir hepde dowam etdi. Sekizinji gün ir säher mende bir pikir döredi. Men poçta tarap ugradym. Emma öýden çykanymdan soň, käbir zatlar ýadyma düşdi. Garry Wimiň öýünde ýaşaýan mugallym indi Harleýe göçýärdi. Diýmek, jaý boşan bolmaly. Emma biz ondan ýeňillik duýmadyk. Biz kärendesine almak üçin iň soňky bolup nobata durduk. Şoňa garamazdan, meniň kelläme bu pikir geldi. Şeýle endikde birden we ygtyýarly bolmagy bilip başlanyma men haýran galdym. Nähili bolsa-da, çak etsek, bu pikir Hudaýa degişli. A birden Wim jaýy satmak islemese, ol onda eýýäm köp ýyldan bäri ýaşamaýar. Emma şol pursat men 20 000 gulden barada pikir etmek hem islemeýärdim. Ol jaýyň bahasy şonça durýardy. Men ýöne oňa ädim ätjek we soň näme boljagyny görerin. Maksatnamalarymy ýadymdan çykaryp, men Wimiň fermasyna tarap okduryldym. Ol sygyr sagýardy. Salam, Wim. Salam, Andreý. Wim kellesini gyşardyp otyrdy. Eşidişime görä, sen köp sapara gidýärsiň, Taňrynyň işi bilenmi? Hawa, ser. Men saňa nähili kömek edip bilerin? Ýakynda seniň jaýyň boşajakdygyny eşitdim. Sen ony satmak hyýalyň ýokmy? Garry Wimiň şol pursat äňi aşak sallandy. Nirden sen bilýärsiň? diýip, ol sorady. Ony men diňe öten agşam satmak kararyna geldim. Emma ol barada men hiç bir adam bilen gürrüň etmedim. Men uludan demimi aldym we üstüne süründim. Şeýle bolsa-da, ony maňa satmak islemeýärmiň? Wim hiç bir söz diýmän, köp wagtlap maňa seretdi. Bu jaý köp ýyllaryň dowamynda bize hyzmat etdi. Biziň maşgalamyzdan hiç kim galmady diýen ýaly. Näme üçin ol indi Taňrynyň işi üçin hyzmat etmeli däl? diýip, ol ahyrsoňy aýtdy. Ine, şondan soň, ýüregimiň uran gürsüldisi bilen men Wimden onuň bahasyny soradym. Aý, bolýa-da. Sen 10 000 töläp bilermiň? diýdi. Bu gezek men geň galdym. Meniň hasabym boýunça tölemeli puluň dogry ýarysyny sorady. Bolýar, Wim. Ylalaşyga geldik. Men seniň jaýyňy on müň guldine satyn alýaryn diýdim. Emma meniň jübimde bir şaý hem ýokdy. Öýümize dolanmazdan ozal men Filip Westra jaň etdim. Ozal hiç wagt men karzyna pul almaýardym. Emma indi meniň dogry edýändigim mese-mälim görünýärdi. Jenap Westra puly derrew almak üçin özüniň ýanyna indiki gün edara gelmelidigini aýtdy. Külbäniň üstündäki kiçijik otagymyza dolanyp gelýänçäm, biz eýýäm Korri bilen hakykatdan-da jaýyň eýesi bolduk. Biz ony derrew görmäge gitdik. Korri üçin öz öýünde ýaşamaklygyň nämedigine belkäm men şol wagta çenli düşünen däldirin. Ol otagdan otaga ylgaýardy. Ýarym ýykylan jaýdan nähili öý-ojagyny etjekdigini planlaşdyrýardy. Göz öňüne getirýärdi. Indi Ýoppi şu ýerde ýaşar. Seret, geýimler üçin bütin bir otag bar. Bu ýerde bolsa kir ýuwar ýaly kir ýuwulýan goýarys. Sen ýokardaky otagy gördüňmi? Ol ýerde seniň hat ýazýan stoluň ýerleşer. Ol ýanyp duran ýüzi, lowurdap duran gözi bilen dynman jürküldeýärdi. Men ahyrsoňy jaý edinendigime göz ýetirdim. Indiki gün men Amsterdama gitdim we pul aldym. Jenap Westra hiç bir şertsiz şol puly maňa berdi. Biz hiç bir kagyza gol çekmedik. Gaýtaryp bermek barada gürrüň etmedik. Bu karz barada men hiç kime gürrüň bermedim. Soňky üç ýylyň dowamynda biziň zerurlygymyzdan has ýokary şeýle bir köp pul geldi. Şoňa görä biz örän gysga wagtyň içinde bergimizi üzdük. Ýöne jaý üçin bergimizi beren badymyza we. Ýene goşmaça pul gerek bolýança, artykmaç pul gelmesini goýdy. Taňrynyň aladasynyň hiç wagt harlanmaýandygyna men bu ýyllarda düşündim. Ýarym ýykylan jaýyň häsiýetnamasy üçin golland dilinde oňat aňlatma bar. Korri ikimiziň göçüp gelen ýerimiz şoňa meňzeýärdi. Şonuň ýaly jaýa sandan çykan diýilýär. Otaglaryň içine düşelen tagtalar aşak düşüpdir. Suwalan ýerler gopupdyr. Tamyň üsti çüýräpdir. Bu betbagtçylyklaryň hemmesi bize tanyşdy. Şeýle bolsa-da, Korri ikimiz ony haladyk. Haçanda biz abatlaýyş işlerini geçirenimizden soň, ol biziň üçin has mähriban boldy. Ýatyp boljak ýeke-täk gury otag ol myhman otagydy. Biz şol ýerde ýaşap başladyk. Ýuwaş-ýuwaşdan timarlaýyş işlerini geçirip başladyk. Diwarlary suwadyk, çüýrän tagtalary çalyşdyk we reňkledik. Elbetde, töwerege bag ekdik. Hemme işi biz özümiz ýerine ýetirýärdik. Şoňa görä-de, iş haýal gidýärdi. Indi bäş ýyldan soň, bu jaý düýbünden üýtgäp, başga görnüşe eýe boldy. Şonuň bilen birlikde iş giňelýärdi. Ýoppiniň doglanynyň birinji ýyly maňa rugsat berlen ýurtlara ýene bir gezek bardym. Birnäçesine bolsa ençeme gezek gitdim. Işiň möçberi köpeldigiçe, mesele-de köpelýärdi. Olaryň birinjisi hatlary saýlap almak boldy. Her gezek men öýe gaýdyp gelenimde, çekiç ýa-da reňk reňkleýän çotka almagyň deregine, men öz otagyma galýardym. Korri mamla eken. Hat ýazylýan stol şol ýerde oňat ýerleşipdir. Ol köne elde göterilýän hat ýazýan maşinkada iki barmagy bilen uly topbak goýlan hatlara jogap ýazyp, uzynly güni geçirýärdi. Men soňuna çenli ýetip bilmeýärdim. Sebäbi täzesini getirensoň hemmesini täzeden başlamaly bolýardy. Ikinji mesele gizlin mesele bolýardy. Haçanda men adamlaryň arasyna baranymda we öz hakyky adymy aýdanymda, bu ýurda gelmek üçin men öz azatlygymy hem-de mümkinçiligimi howp astyna salmaýarynmy? Ahyrsoňy men ugruny tapdym. Ol bir tarapdan häzire çenli hemme islegleri kanagatlandyrýar. Men doly adymy tutmaklygy bes etdim. Onuň ýerine bolsa, demir perdäniň aňyrsynda mesihilere belli Andreý dogan diýen at bilen özümi tanadyp başladym. Salgy almaly bolanda, şäherde ýaşaýan öz doganym B-niň poçta gutusyny kärendesine aldym. Bu salgy boýunça meniň adyma iş soraglary boýunça hat gelýärdi. Brother Andrew, BOH 47, Ýermela, Holland. Bu ylalaşyklydy. Kimde-kim meniň adymy bilmek islese, bu maglumaty ýeňillik bilen alyp biljekdigini men bilýärdim. Emma meniň iň uly meseläm sapara gitmegimdi. Onuň bilen men hemişe ýüzbe-ýüz bolýardym. Sallah adam üçin syýahat, çagaly maşgalaly üçin bütinleý o diýen däl. Ýoppiniň durmuşynyň ilkinji ýylynda men sekiz aýlap öýde bolmadym. Ilkinji dişi, ilkinji sözi, birinji ädim barada men eşitdim, emma görmedim. Ýoppi doglandan soň, jenap Ringers tizden meni täzeden fabrige işe çagyrdy. Onuň bize berjek aýlygy tanyşlaryňky ýaly göründi. Şol ýylyň özünde meni Gaga ýygnagynyň çopany wezipesine hödürlediler. Bu iki gezekde çynlakaý synag bolupdy. Emma men köp ýaýdanmadym. Haçanda öýde galmak islegi has güýçli bolanda, hat gelýärdi. Käwagtlar olar salgysyz bolýardy ýa-da köp hepdeläp ýolda saklanyp gelýärdi. Köplenç halatda onuň açylandygy görünýärdi. Ony Bolgariýadan ýa-da Wengriýadan, ýa-da Polşadan we beýleki ýurtlardan ynanýarlar iberýärdi. Bu hatlarda olar özleriniň täze betbagtçylyklara uçraýandyklary barada, durmuşlarynda dörän täze zerurlyklar barada gürrüň berýärdiler. Bu hatlarda näme ýazylsa-da, maňa hemişe has gerek bolan wagty gelýärdi. Şonda men täzeden çemodanymy geýimden doldurýardym we kommunistleriň höküm sürýän ýurtlaryna wiza almak üçin gidýärdim. Şeýle saparlarymyň birinde meniň kiçijik awtoulagymyň herekete getirijisi köp ýaşa diýip buýruk berdi. Bu Günbatar Germaniýada bolupdy. Men Günbatar Germaniýada we Polşada saparda bolup, öýe gaýdyp gelýärdim. Meniň bilen maşynda Iki golland jahyly barýardy. Olary men Berlinde ýanyma aldym. Olar Pesah baýramçylygynda dynç alyş wagty gaçgaklaryň lagerlerinde işleýän talyplardy. Bir gezek gündiz sagat bäşde maşynda birden bir hili şakyrdy eşidildi we onuň motory öçdi. Biz maşyny täzeden otlajak bolup synanyşdyk, emma netije bolmady. Soňra men ýoluň gyrasynda edil maşynyň saklanaýjak ýeriniň ýanynda bejeriş işlerini geçirmek üçin çagyrylýan ýörite telefon awtomatyny gördüm. Men trubkany galdyrdym we tirkeg maşynynyň gelmegini soradym. 20 minutdan soň maşyn bejeriş garažynyň hojaýyny bilen biz motoryň üstüne abanyp durduk. Ol sesini çykarman maşynyň hemme şaýlaryny barlap gördi. Soňra öňe geçdi-de, spidometre, ýol ölçegini görkezýän gurala, seretdi. 97 müň kilometr diýip batly seslendi. Ol aladaly görnüşdedi. Bu örän oňat ýol geçiş. Ýöne siz örän erbet ýollarda süren bolmaga çemeli. Indi men onuň aladasyna düşündim. Men spidometriň bireýýäm iň ýokary, 99999 kilometr ýol geçendigini we täzeden noldan başlandygyny boýun aldym. Indi ol ikinji gezek 99 müň kilometr görkezýärdi. Şeýlelik bilen maşyn özüne harç edilen pullaryny ödäpdir diýip, hojaýyn eliniň ýagyny süpürişdirdi. Bu motory çalyşmak gerek. Täzesini oturmak näçe wagt alar? Ol hasaplamak üçin sägindi. Meniň toparym on minutdan soň başlap biler. Olar size bir sagatdan täze motor goýarlar. Emma olaryň artyk işgärleri üçin tölemeli bolarsyňyz. Men jemi näçe tölemeli bolaryn? 500 marka. Men ýaýdanman, Bolýar. Men wokzala baryp walýutamy çalşaýyn diýdim. Men wokzala barýan maşyna mündüm. Pulumy sanap gördüm we 500 marka puluň ýoklugyna men düşündim. Iki talyp bolsa maňa kömek edip biljek däldi. Sebäbi tölemäge olarda pul bolmansoň, olar meniň bilen gidýärdiler. Belkäm yzyma dolanmaly we haýyşy üýtgetmelidir? Ýok, men bularyň hemmesinde Taňrynyň elini aýdyň görýärdim. Men edil telefon budkasynyň ýanyna aýak çekdim. Maşynyň motory haýsy bolsa-da başga bir ýerde döwülmän, awtoulagyň watanynda, hut Germaniýada döwüldi. Başga ýerde bolan bolsa, onuň dwigatelini çalyşmaga mümkinçilik bolmazdy. Gullugyň amaly tarapyna Mesihiň nähili eserdeň garaýandygyny men oňat bilýärdim we bu hemme alamatlara ýalňyş düşünip bilmeýärdim. Pul meselesi hem onuň elindedi. Hemmesi onuň wagtynda bolup geçdi. Men biynjalyk bolmaýardym. Bu meseläni onuň nähili çözýändigine howlukýardym. Haçanda men soňky gulwingimi çalşanymdan soň, meniň jübimde nemes pullarynyň 470 markasy hasaba deň boldy. Olaryň ellisini benzine we öýe, ýola goýmalydym. Aý, bolýar-da, yzyma dolanyp gelýärkäm, awtobusda näme-de bolsa bir zat bolar öýtdüm. Emma awtobusda hiç zat bolmady. Men garaža dolanyp gelenimde, edil şol wagt işçileriň ikisi dwigiteli ýerine goýmak işini gutaryp barýardylar. Meniň iki ýolagçym bolsa hiç ýerde görünmeýärdi. Edil şol pursat iki golland ýaş ýigit okdurylyp girdi. Olaryň biriniň elinde bir zat saklanýardy. Andi, siz bilen düýbünden üýtgeşik bir zat boldy. Köçede biz ýöne barýardyk. Şol mahal bir aýal biziň ýanymyza geldi we Siz gollandiýaly dälmi diýip sorady. Haçanda men oňa kanagatly jogap berenimde, ol maňa şu banknoty berdi. Ol Hudaý ony bize iberdi diýdi. Banknot 50 marka bolmaly. Emma bu tejribä garamazdan, şoňa meňzeş beýleki ýagdaýlar günde diýen ýaly bolup geçýärdi. Hudaýyň näme bolsa-da, meniň dilänimden hemişe maňa köp berýändigine men hiç öwrenişip bilmeýärdim. Men henizem, nähili bolsa-da bir gudratyň goşulmagy meni haýsy bolsa-da bir erbetlikden halas eder diýip çak edýärdim. Atamyň ynamyna ýöne girmek üçin däl, ol hemişe gereginden artyk berýär. Haçanda men öýe dolanyp gelenimde, mende çykdaýjylarymyň täze hasaplamagy peýda boldy. Olaryň iň ulusy ikinji çagamyň bolany üçin bolmaly. Ýoppi eneden bolandan soň, ýene bir ýyldan biziň öýümizde Mark Peter peýda boldy. Biz eti az satyn alyp başladyk. Esasan biz öz mellegimizdäki bakja önümleri iýmegi oňat görýärdik. Emma bu meselä biziň garaýşymyzyň tüýs ýürekden ybaratdygyna biz düşünmeýärdik. Edil şoňa görä biz öz durýan ornumyz bilen ylalaşdyk. Men bu ýalňyşlygy bir nätanyş aýalyň sözlerinden bildim. Bir gezek Ýermolada biziň poçta gutymyzdan men takmynan köp pullaryň derejesindäki örän uly sowgat tapdym. Çegiň gapdalyna sowgat berýäniň hatjagazy goýlupdy. Onda şeýle sözler bardy, Mähriban Andreý, bu işe gitmeli däl. Bu siziň hususy zerurlygyňyz üçin bolmaly. Ony Mesihiň söýgüsi üçin ulanyň. Bu sözler meni pikir etmäge mejbur etdi. Wagtal-wagtal biz öz dostlarymyzdan şahsy sowgatlary alýardyk. Emma düýpden nätanyş adam ilkinji gezek şeýle şert goýýardy. Ony topbak hatlaryň arasynda goýmagyň deregine, şu topbak hatlara men üç aýdan soň jogap bererdim. Men edil şol gün oňa minnetdarlyk hatyny ýolladym. Men onuň hatyna aýratyn minnetdarlygymy bildirýändigimi aýtdym. Sebäbi bu meselede biz örän seresapdyrys. Eger olarda üýtgeşik bellik bolmasa, gurban etmek üçin berlen hemme zat iş üçin gidýär. Hatda öz geýimimi pul tagşytlamak üçin gaçgaklara iberilen haltalardan alýarys diýip ýazdym. Men bu hanymyň iberen hatyny saklap galmanym üçin gynanýaryn. Ol, Çünki işgär öz muzduna mynasypdyr diýen sözlerden başlaýardy. Luka, onunjy bap ýedinji aýat. Hudaý öz hyzmat edijileri hakynda juda az alada edýärmikä? Belkäm men özümi ynam edýändigimi tassyklaýaryn. Ýaşaýşym bolsa, meniň hususy tygşytlygymyň zerurlygyny kanagatlandyryp biljek ýaly görünýär. Onuň hatynyň jemleýji bölümi ýadymda. Siziň maşgalaňyzyň nämä zerurlygy bar bolsa-da we siziň guluňyza näme zerurlyk gerek bolsa, Hudaý iberer. Andreý dogan, ruhda berk bolan mesihi. Şoňa görä-de ýaşaň. Bu haty men uzak wagtlap dileg edip okadym. Belkem ol mamladyr. Belkem men dogrudan hem zerurlygyň mesihi däl häsiýetini göterýän şertlerinde ýaşaýandyryn. Takmynan şol wagt bizi Korri bilen nahara çagyrdylar. Ugramaly bolupdyk. Korri bolsa heniz hem öýden çykmaýardy. Men ýokary öz otagymyza galdym we ony öýde geýinmeýän halatynda gördüm. Ol ýuwaşlyk bilen Meniň geýere zadym ýok diýdi. Aýallar hemişe şeýle diýýärler diýip men güldüm. Emma soň men onuň ýaşaran gözlerini gördüm. Sesimi çykarman men onuň şkafyndaky geýimlerine seredip başladym. Onda diňe ýyly köýnekler bardy. Korriniň tertipliligi sebäpli şeýle bolsa-da olar oňat görünýärdi. Emma näme üçindir ol gaçgaklar üçin iberilen zatlardan Özüne goýan geýimleriniň arasynda ýekeje-de geýim ýokdy. Aýallary begendirjek hiç zat ýokdy. Näme bolsa-da, munuň özi gedaýçylyk durmuşyna degişlidigine, ony biz özümize kabul edýändigimize men birden düşündim. Biziň pul üpjünçiligimize garaýşymyz hopukdyryjy bolup görünýärdi. Biz jebir-jepa bilen özümizi hemme zatdan kesýärdik. Bu bolsa Isanyň sahy ýüregi bilen hiç hili baglanyşmaýardy. Ol barada biz başgalara gürrüň berýärdik. Şoňa görä biz öz garaýşymyzy üýtgetmekligiň kararyna geldik. Indi biz tygşytly ýaşamagymyzy dowam etdirýäris we hemişe şonuň ýaly bolar. Sebäbi bizi şeýle terbiýeläpdiler. Biz başgaça ýaşap bilmeýäris. Emma şonuň bilen birlikde Hudaýyň bize sowgat berýän zatlaryna begenmegi öwrenýäris. Korri özüne birnäçe köýnek satyn aldy. Biz diwaryň bir bölegini ýykdyk. Indi Korri aşhana aýlaw edip barmaly bolanok. Haçan-da ikinjisinden soň, göni bir ýyldan soň biziň üçünji çagamyz, Paul Denis dünýä indi. Biz dükana bardyk we oňa täze eşik aldyk. Biziň oglumyz ilkinji günlerini täze geýimde geçirendigine garamazdan, ol birjigem könelmedi. Gyzykly ýeri, ýönekeýje hakykata düşünmek üçin bize näçe köp wagt gerek boldy. Hudaý hakykatdan-da biziň Atamyz. Ol bir wagtyň özünde gysgançlygy, şonuň ýaly-da açgözlügi halamaýar. Bu oňat sapak boldy. Men diňe öz hususy durmuşyma däl, eýsem öz işime-de täzeçe seretdim. Birnäçe ýylyň dowamynda men ýeke özüm işledim. Bu bir ýylda 80 mün kilometr syýahaty we öýden uzak wagtky aralygy aňladýardy. Hudaýyň muňa ygtyýarynyň bardygyny hasaplap, men ony edýärdim. Emma işiň özi ýuwaş-ýuwaşdan ugursyz bolup başlady. Sebäbi men bu wagtyň özünde fiziki taýdan iki ýerde bolup bilmeýärdim. Bolgariýadaky adamlary men hiç wagt ýadymdan çykaryp bilmedim. Haçanda men ýurtdan gitjek bolýarkam, edil şol pursat olar ýene şäherlerine gelmegimi haýyş etdiler. Haçanda men ahyrsoňy bir ýyldan soň baranymda, ol ýerde köp zatlar üýtgäpdir. Olaryň pikirleriçe, köp adamlaryň durmuşyny üýtgetmäge ukyply bolan ýygnanyşyk indi eýýäm mümkin däl. Emma göz öňüne diňe göz öňüne getiriň. Hamala mende kömekçi bar. Ol meniň bilen syýahat edýär. Göz öňüne getiriň. Biz iki, üç, on adam. Biri beýlekiniň gidip bilmejek ýerlerine gidýär. Nobat boýunça gitmeli. Nobat boýunça wagyz etmeli we hatda hat ýazmaly. Bu pikirler meni gije we gündiz yzarlap başlady. Bu aýratyn aragatnaşyk, aýratyn garaýyş bolmaly. Biz gurama bolman, eýsem beden bolmaly. Biz näçe resmi azlykda bolsak, şonça-da oňat. Sebäbi mysal edilen ýagdaýda biz biri-birimizi yzymyz bilen süýremeris. Biz erkeklerden we aýallardan düzülen ýeke-täk topar bolarys. Näme üçin bolup bilmeris? Biz barmasak-da birleşip, ýygnakdan kowlup zerurlyk çekýänlere umyt getirmelimi? Biziň her birimiz ilkinji ýol geçiji bolar, belki-de özüniň iş usulyny gizlinlikde saklar. Diýmek, biri-birimizi gaýtalamazlyk üçin we tanalmaz ýaly, ýeňil gözegçilikde bolarys. Haçanda men Korra öz arzuwymy aýdyp, pikir alşanymda, ol begençden ýaňa gygyrdy. Andreý, ýürekden aýtsam, men, elbetde, muňa ak göwünlik bilen garaýan. Biz dördümiz seni ýygy-ýygydan görüp bileris, sen oňa düşünýärmiň? Ol şol wagt hem aýdanlaryna gynandy, emma men onuň sözlerini eşidenime begendim. Elbetde, meniň uzak wagtlap gidýän saparlarym maşgalamyzyň hemmesine agyr ýük bolýardy. Men köp aýlap öýde bolmamsoň, Ýoppiniň, Mark Piteriň we Pol Dennisiň nähili ösendiklerini görmändim ahyry. Elbetde, eger mende kömekçim bolan bolsa, onda men beýle uzak wagt eglenmeli bolmazdym. Emma men özüme gerek adamlary nähili tapmaly? Gürrüň meniň bilen hiç kimiň işlemezliginde däl. Aram-aram, hatda örän tizlikde gürrüň gutarandan soň, gyzma ýaş adamlaryň üçüsi ýa-da dördüsi meniň ýanyma gelip, Andreý dogan, biz seniň bilen demir perdäniň aňyrsynda işlemek isleýäris. Hudaý-da bizi bu ýurtlarda Injili wagyz etmäge çagyrýar diýýärdiler. Beýlekiler ak ýüreklidiler. Bularyň hemmesi gaty gowy. Biz siziň çemodanyňyzy ýöne götermäge-de taýýar diýýärdiler. Emma men şeýle gürrüňleri dowam etdirmekligi islemeýändigimi hiç wagt hem duýmaýardym. Mende serhedi geçmeklik üçin işlenip düzülen hiç hili düzgün ýokdy we başgalar bilen haýsy bolsa-da bir usul olaryň howpsuzlygyny üpjün eder ýaly, men olar bilen paýlaşyp bilmeýärdim. Betbagtçylykdan gaçmak üçin maňa tejribäm we döredijiligim kömek etmeýärdi. Her bir säher, her bir saparda bolanda, men doly suratda akyl ýetirip, özümi Hudaýyň eline tabşyrýardym. Nähili mümkinçilik bolsa-da, Onuň erkine gabat gelmeýän hiç hili ädim ätmek islemeýärdim. Emma men ony başgalar üçin edip biljek däldim. Şoňa görä, men şolar ýaly meýillere düzgün boýunça, Aý, bolýar-da, biz demir perdäniň aňyrsynda duşuşarys. Bu mowzuk barada hökman has anyk, doly gürleşeris diýip jogap berýärdim. Soň men bu ýaş adamlary görmedim. Men bir gezek agşam Korra, Bilýärmiň näme diýdim. Eger Hudaý islemese, biziň alyp barýan işimizi giňeltmek üçin Ol eýýäm adamlary taýýarlady. Emma men olary nähili tapmaly? Dileg etmäge synanyş. Men güldüm. Bularyň hemmesinde hem Korri bardy. Hakykatdan-da bir zatdan başga hemmesini etdim. Men gerek adamy tapmak üçin Hudaýyň ýolbaşçylygyny soramadym we men edil duran ýerimde doga okadym. Edil şol wagt meniň hakydama onuň ady geldi. Hans Gruber. Men Hansa Awstriýada gabat gelipdim. Ol gaçgaklaryň lagerinde işleýärdi. Ol golland. Alty fut we ýedi dýuým boýly äpet adamdy. Hatda şeýle daýaw boýy bolsa-da, ol juda tagaşyksyzdy. Onda alty tirsek, on barmak we köp sany dyz görünýärdi. Ondan başga-da, ol nemesçe örän erbet gepleýärdi. Bularyň hemmesini aýratyn alanyňda, Hansda gelşik diýen zat ýokdy. Şeýle bolsa-da, ol bütinleý içki ýekeligine geň galdyryjy erk edip bilýän örän gelşikli şahs bolup görünýärdi. Ol lageriň çäkleriniň haýsy bolsa-da bir ýerinde durup, diňe sözüň kömegi bilen 500 adamyny dartgynlykda sagatma-sagat saklap bilýärdi. Bir gezek Hans çykyş edýän wagty, haçanda ol nemisçe örän ýaramaz gürleýärkä, ýagyş ýagyp başlady. Emma diňleýjileriň hiç birisi hem asmana seretmedi. Ol hatda ýetimler öýündäki bezzat çagalaryň hem dilini tapýardy. Biynjalyk çagalaryň 240-sy lagere gelen her bir çykyş edýäniň başyna oýun getirýärdiler. Hans bilen bolsa gözleri baglanan ýalydylar we soňra ele öwrenen guzujyklar ýaly bütin lageriň içinde onuň yzy bilen ýöreýärdiler. Şol agşamyň özünde men Hansa hat ýazdym. Ondan, Demir perdäniň aňyrsynda wagyz ediji gullugyny geçirmek duýgusyna ymtylmaýarmyň diýip soradym. Gazetleriň köpüsi hepdeleriň dowamynda daşary ýurtly syýahatçylar üçin Russiýa gelmekligiň şertleriniň ýumşakdygy barada yzygiderli ýazýardylar. Indi daşary ýurtlar Sowetler ýurduna syýahat üçin ýol görkeziji bolmazdan syýahat edip bilýärdiler. Bu täzeliklere men köp garaşdym. Kommunizmiň ýüreginiň içine girmäge wagt ýetdi. Tiz wagtdan Hansdan jogap geldi. Ol uly şatlykdady. Meniň teklibim onuň üçin gadymy pygamberligiň ýerine ýetirilişi ýalydy. Haçanda ol altynjy synpda okaýarka, soň ol okamagyny bes etdi. Ol ýygy-ýygydan Russiýanyň kartasyna seredýärdi we geň duýgyny başdan geçirýärdi. Ol edil ses eşidýän ýalydy, gaýgylanýardy. Bir gün geler, haçanda sen meniň üçin bu ýurtda işlärsiň. Şondan bäri wagt gelende, men taýýar bolmak üçin rus dilini öwrenýärdim diýip, Hans ýazýardy. Nemes dilini bilşim ýaly, indi men rus dilini oňat bilýärin. Haçan gideris? Hansyň jogabyndan soň, meniň gullugymda örän wajyp döwür başlandy. Indi meniň işdeşim bar we bu ugurlaryň üsti bilen Mesih işiň möçberini iki esse köpeltdi. Emma sapara girmezden ozal birnäçe zat etmelidi. Ilkinji nobatda, bize täze maşyn gerekdi. Hatda biz motory çalyşsak-da bizde Volkswagen ýolda döwülmez diýen ynam ýokdy. Eger daýaw Hansy alyp görsek, ol meniň kiçijik awtoulagyma nähili ýerleşer? Şoňa görä biz täze furgon, araba görnüşdäki Opel satyn aldyk. Biz onda ýatyp bilýärdik. Ondan başga-da oňa Injilleriň gereginden artygy ýerleşýärdi. Emma iň çylşyrymly mesele Hansa maşyn sürmegi öwretmekdi. Men hiç wagt başarmaryn diýip ol hüňňürdeýärdi. Hansa men müň gezek ssepleniýa maşyny ýöretjek bolanynda basylýan pedala basmalydygyny we tizligi geçirýän ryçagy nähili geçirmelidigini görkezenimde, men hiç wagt başarmaryn diýip hüňňürdeýärdi. Bilelikde işlemegiň aýratyn artykmaçlygynyň biri, gezegine awtoulag sürmek diýip, men hasaplaýardym. Hans maşyn sürüp bilmeýärdi, emma oňa sürmegi öwretmek örän ýeňil bolar diýip men hasap edýärdim. Okuwa başlanymyzdan alty sagat geçensoň, oňa örän köp wagtyň gerek boljakdygyna men düşündim. Gitmeli günümiz gelip ýetdi. Onuň bolsa şahadatnamasy ýokdy. Emma Günbatar Ýewropanyň köp böleginde maşyn sürmegi öwrenýäniň ýanynda tejribeli sürüji bolsa, onsuz hem sürmek kyn bolýardy. Biz ugramaklygy karar etdik. Şeýlelik bilen biz ýükümizi ýükledik. Men yzly-yzyna öz oglanjyklarymy gujakladym. Korrini ogşadym we biz ýola rowana bolduk. Uly ýüküň bolmagyna garamazdan, Opel ýeňil ýöreýärdi. Injiliň köplügine garamazdan, maşynda iki adam üçin hemme ýöriş düşekleri we aşhana enjamlary bardy. Ýüküň köp bolmagy sebäpli, maşyn azajyk çaýkanýardy. Biz serhedi geçmänkäk, Hansa amaly geçmek üçin mümkinçilik bermeli diýip men pikir etdim. Şoňa görä, Germaniýada ruly men oňa berdim. Emma tiz wagtdan men ýene sürüjiniň ýerine ýeledim. Çünki yzymyzda maşynlaryň giden hatarynyň uzalyp gelýändigini gördüm. Hans, Aý, bolýar, ajaýyp. Sen maşyny biraz ýuwaş sürýärsiň, emma zyýany ýok. Wagt geçdigiçe tejribe toplarsyň. Men hiç wagt öwrenip bilmerin, men bilýän. Sen biderek zat aýdýarsyň. Meniň ilkinji gezek rulda oturyşymy gören bolsadyň. Onuň göwnüni götermek üçin men esgerlikde agyr breni ýerinde goýşumy gürrüň berdim. Biz Berline çenli bütin ýoly gülüp geçirdik. Eger Hans tehnika erbet düşünýän bolsa, onda başga zatlara ol menden üstün çykýardy. Mysal üçin, batyrlykda. Berlinde duşan dostlarymyz Injilleri Sowet Soýuzynyň içine eltmek mümkinçiliginden uly şatlykdadylar. Andreý, biziň ýygnaklarymyzda rus Injilleri bar. Sen olary hem almak isleýärmiň? Men biraz ýeňlenýärdim. Maşyn şeýle bir ýüklengidi. Bu şübhe döredip biljekdi. Elbetde, alarys diýdi. Soňra ol maşyna tarap öwrüldi. Eger-de Injilleri äkidýänligimiz sebäpli bizi tussag etseler, onda eýýäm olaryň sany beýle möhüm däldi. Şeýdip biz ondan hem köp kitap doldurdyk. Haçanda biz ugranymyzda, ýene birnäçe dostlarymyz geldi we ukrain Injilleriniň uly gutusyny getirdiler. Men Hansa ýalbaryjy ýagdaýda seretdim. Emma bu gutynyň hem biziň bilen gitmelidigine düşündim. Emma olary goýmaga dogrudan hem ýer ýokdy. Ýagşy, diýdi Hans. Sen hemişe birnäçe Injili Hudaý görer ýaly ýerde goýaý diýip gürrüň berýärdiň. Men bu Injili öz dyzymyň üstünde goýup äkitjek. Biziň tranzit wizamyz Polşada 72 sagat bolmaga mümkinçilik berýärdi. Meniň Warşawa 6 ýyl ozal ilkinji saparymdan soň, bu ýerde köp zat üýtgäpdir. Biz mekdebiň ýanyndan geçdik. Ol ýerde men ýaşadym we barakdaky esgerler bilen gürrüň geçirýärdim. Emma kiçijik gyzy gören ýerlerimdäki ýumrulan ýerler arassalanypdyr we olaryň ýerine seýilgäh emele gelipdir. Men Warşawada Hansy dostlarym bilen tanyş edişim ýaly, şeýle hem bütin ýurduň beýleki şäherlerinde-de tanyşdyrýardym we üç günüň içinde hemme wagtymyzy biz olar bilen duşuşykda bolduk. Soňra Polşanyň Russiýa bilen 30 mil serhedinde men birden örän ýaramaz ýalňyşlyk goýberenimi bilip galdym. Warşawada gereginden artyk pul çalyşdym. Sen meniň nämeden bilýärmiň, Hans? Men örän köp guldeni zlota çalyşdym. Ýok, Warşawa daşary ýurt walýutasyny alyp bolýan ýeke-täk ýer. Eger-de biz yzymyza dolansak, onda biziň wizamyzyň möhleti geçer. Biz oba ýerlerinden barýardyk. Hans bolsa ruluň başyndady. Eger öňünden başga maşynlar gelmeýän bolsa, ine, diňe şonuň ýaly ýagdaýda ol maşyn sürmäge razylaşýardy. Şonda Polşada 1961-nji ýylda bu mümkindi. Men onuň ýanynda otyrdym. Bizde näçe puluň galandygyny bilmek üçin şeýle samsyklyk edenimi akla getirjek bolup synanyşýardym. Şol wagt birden howply zolaga golaýlaşýandygymy gördüm. Köpriniň üsti aýlaglydy we töwerekleýin aýlanýan ýol şa ýolundan aşaklygyna eňaşak gidýärdi. Derýanyň üstünden geçýän berk bolmadyk wagtlaýyn köprini kesip geçýärdi we soňra birden ýokaryk, garşydaky kenara galýardy. Biziň öňümizden Polşanyň Warşawasy emedekläp barýardy. Hansyň bu ýagdaýa nähili garaýanyny görmek üçin men oňa seretdim. Onuň maňlaýynda der emele geldi. Ol sandyrap ruly saklaýardy. Emma onuň gözlerinde men edermenligi okadym. Örän oňat. Birnäçe şeýle hyrsyz synag bolsa, ol ynam tapar diýip men pikirlendim. Hans şa ýolundan öwrüldi we ýapajaklygyna ýola düşdi. Meniň begenjime ol maşyna erk edýärdi. Ol maşyny ne tiz, ne-de ýuwaş sürýärdi. Özüniň adaty tizligine sagatda bäş mil sürýärdi. Ol aşak düşdi we köpriniň üstüne bardy. Emma biziň öňümizden ýene bir maşyn barýardy. Hansyň tormoz bermek hyýalynda ýokdy. Men oňa örän giç düşündim. Kinoda örän haýal görkezilişi ýaly, ol rehimsiz Warşawanyň yzyna süsňäp urdy. Sürüji maşyndan ylgap çykdy we nämedir bir zat diýip başlady. Onuň giň, ýasy slawýan ýüzi gyzardy. Ol ýumruklaryny berk gysýardy. Men onuň bilen gepleşýänçäm, sen dileg et diýdim. Men, Ertiriň haýyrly bolsun, dost. Örän oňat gün diýip, Nemisçe aýtdym. Biz bilelikde awtoulagyň nämesiniň döwülenini bilmek üçin onuň ýanyna bardyk. Hansyň pyşdyl ýörişi sebäpli uly zyýan bolmandyr. Yzky çyralary döwülipdir we ganaty egrelipdir. Biziň bamperimiz, urga niýetlenilen gural we onuň ganaty ýemşerilipdir. Ol adam, Polisiýa, polisiýa, polisiýa diýýärdi. Bu nemes sözüni ol oňat bilýärdi. Muňa ygtyýar bermek bolmaýar. Biz uly möçberdäki injiller bilen kommunistik ýurtdadyk. Hans bolsa sürüjilik şahadatnamasy bolmazyndan maşyn sürýärdi. Şonda polýak zlotalaryndan urlup dykylan gapjygym meniň ýadyma düşdi. Belki-de şonuň üçin Hudaý bu samsyk çalşyga ýol berendir. Aý bolýa-da, diýdim. Onuň bejeriş işleri näçä durýan bolsa, şonça-da töläris. Polýagyň ýüzi üýtgemedi. Polisiýa! Polisiýa diýip gaýtalaýardy. Men başynyň beý beýle erbet zaýalanmanyny görkezip, döwen çyralarymyň deregine bölek çüýşäni teklip etdim. 6000 zlota. Ol adam hemmesine oňat düşündi. Onuň ýumruklary açyldy. Emma ol ýeke-täk sözi, Polisiýa diýip gaýtalamagyny dowam etdirýärdi. 8000 zlota. On müň. Elbetde, bejeriş işleri dokuz müňden artyk boljak däldi. Elim bilen täsirli dramatiki hereketler edip, men gapjygymy açdym we ondan ýene bir müňlük çykardym. On müň zlota bu örän köp pul diýip, men oňa pul uzatdym. Ol olary aldy we maşynyň ýanyna tiz ylgap gitdi. Soňra bolsa egniniň üstünden, Ýok, polisiýa diýip gygyrdy. Ol öz Warşawa maşynyny işletdi we bizi tozanyň içine garyp, ýola rowana boldy. Dem alsam bolarmy diýip, Hans sorady. Bolýar. Beýleki ýalňyşlykdan alyp çykmak üçin bir ýalňyşlygy etmekligimize ýol berenligi üçin, biz Hudaýa minnetdarlyk aýtdyk. Biz Brestde serhedi geçdik. Derwezeler açylanda, Hans öz duýgularyny zordan saklaýardy. Ol gümrükçi emeldarlar bilen rusça gepleşmek üçin öz diýenini etdirjek bolýardy. Onuň bir sözüne-de olaryň düşünýändiklerine men şübhelenýärin. Emma onuň olaryň dilinde geplejek bolup yhlas edişi olara örän ýakymlydy. Biz daşary ýurt jahankeşdelerine ýol görkezijisiz girýän ilkinjileriň biri bolup hasaplanmaly. Biziň resminamalarymyzy we ýükümizi gözegçileriň özleriniň barlamagy gyzyklydy. Biz özümiz bilen amerikan dollarlaryny getirenimizi olar halaýardy. Russiýa bilen ABŞ bir-birinden öýkeleýärler, diýip, bize gözüni gypyp bir gümrükçi iňlisçe aýtdy. Emma biz olary onuň üçin bagyşlaýarys. Ol dollarlary aldy. Bir rubl bir dollara barabar. Bu örän oňat. Ahyrsoňy maşynyň özüni barlamak wagty ýetdi. Biz Hans bilen nähili hereket etmelidigimiz barada öňünden şertleşdik. Bu usuly biz haçan-da serhetden bile geçenimizden soň hem peýdalandyk. Biziň birimiz barlagçy barlag bilen gümra bolýança, beýlekimiz Hudaýyň erkiniň berjaý bolmagy üçin dileg edýärdi. Ol şeýle-de serhetdäki ýolbaşçylardan başlap, biziň girýän ýurdumyz üçin dileg edýärdi. Bu gezek gümrükçi çemodanlaryň ikisini açmagy sorady. Emma olaryň içine-de seretmedi. Onuň ýerine Opel-iň motoryny görmek oňa örän gyzyklydy. Ol maňa birnäçe tehniki sorag berdi. Gelişmeýän bilesigelijiligi görkezeni üçin özüni howsalaly duýup, gapyny tarkylladyp ýapdy. Ol biz bilen kiçijik bagyň arasyndan geçip, gümrükhananyň jaýyna bardy. Pasportlarymyza möhür basdy we bize ak ýol arzuw etdi. Biz Russiýanyň serhetinden geçdik. On ýedinji bap. Russiýadan ilkinji täsirler. Hans ilkinji gezek Russiýa düşdi. Emma men bu ýerde bolupdym. Şo ýyl haçan Mark Peter doglanda, Gollandiýanyň, Germaniýanyň we Daniýanyň topary bilen men Moskwanyň ýaşlar festiwalynda bolupdym. Bu Warşawada geçirilen kommunistik ýaşlaryň gurultaýyna çalym edýärdi. Moskwada biz bary-ýogy iki hepde bolduk. Elbetde, bu ýerde bolmagymyzyň meýilnamasy doly düzülipdi. Şeýle bolsa-da, synag hökmünde bu sapar diýseň gymmatly boldy. Käbir zatlar maňa has güýçli täsir etdi. Indi haçanda biz Hans bilen Russiýa sähralyklaryna gezip ýörkäk, men ýadyma salyp başladym. Bu wagtyň dowamynda men geçen gezekki saparym baradaky ýatlamalarymy Hans bilen paýlaşdym. Meni ýerleşdiren myhmanhanalary hakykatda äpet kazarmany ýadyňa salýardy. Ol Moskwadan sekiz millikde, şäheriň bir çetinde ýerleşýärdi. Ilkinji boş agşamymy men şäherçe, oba ýygnagynyň gözleginde gezelenje çykdym. Bu rus prawoslaw ybadathanasydy. Bir wagtlar ol obanyň merkezi bolmaly we ol ýeke-täk guýynyň öňünde durdy. Indi ol doly ýumrulan ýaly görünýärdi. Bir wagtlar bu ýerde ýodajyk bolan bolmaly. Ony beýik otlar basypdyr. Penjirelerine tagtalar çüýlenigdi. Onuň ýanynda birgiden gutular ýatyrdy. Bu jaý ammar deregine ulanylýan ýalydy. Men ybadathananyň daşyna aýlandym we haç gözledim, emma tapmadym. Haçanda men ony ikinji gezek aýlananymda, men gören zadymy hiç wagt ýadymdan çykarmaryn. Girelgäniň gapysynyň deşiginden kiçijik sary gülleriň çemeni görünýärdi. Ýakyragyna baranymda, men ýerde ýatan solan gülleriň ýüzlerçesini gördüm. Bu çemenler yzygiderli çalşylýan bolara çemeli. Men oba ybadathanasyna hormat goýmak üçin, söýgi bilen gijelerine gizlinlikde ybadathana barýan doly gara geýimli oba aýalyny göz öňüne getirdim. Şol dynç güni men Moskwadaky işimi dowam etdirýän ýeke-täk protestant ýygnagyna ýola rowana boldum. Golland habar beriş serişdelerinden çen tutsaň, kiçijik we ruhdan düşen ybadat edýänleri göz öňüne getirýärdim. Ilkibada men salga dogry baranyma şübhelendim. Daşynda uzyn hatara duran adamlar nämä garaşýardy? Men hem ynamsyz nobata durdum. Birden şonda meniň ýanyma bir adam geldi we nemisçe gepläp başlady. Siz ybadathana geldiňizmi? Diýmek bu ybadathana-da? Hawa, elbetde. Meniň bilen gideliň. Daşary ýurtly myhmanlar üçin ýörite eýwan ätiýaçlykda goýlan. Ol ýerde meniň gözümiň öňünde ilkinji gezek bir görnüş peýda boldy. Soňky ýyllarda men Moskwanyň protestant ybadathanasyna şeýle bir öwrenişdim. Zal darajykdy we uzyndy, gönüburçdy. Iki gapdaly iki hatar eýwanly. On iki adam ýerleşer ýaly beýiklikde ýerleşýärdi. Şol ýerde hem ajaýyp organ saz guraly durdy. Gündogar tarapyny bolsa nagyşly aýnalar bezeýärdi. Onda meniň täze dostumyň terjimesinde Hudaý söýgüdir diýen sözler ýazylgy. Ybadathana 1000 adama niýetlenendi. Emma ol säher oňa gatnaşanlar iki müňden az däldi. Men ozal bir jaýyň içinde şeýle köp adamyň ýerleşenini bir gezek hem görmändim. Hemme ýer hyryn-dykyn doludy. Adamlar hatda geçelgede durdular. Eýwanlar hem urlup ýykylan ýalydy. Soňra aýdym başlandy. Slawýan sesleriniň iki müňüsi sazlaşykly labyz bilen seslenýärdi. Labyzly, doly sesli erkekleriň güýçli sesi organyň sesini basýardy. Men gözümi ýumdum. Asman horuny eşitmeklik ýeňillik bilen göz öňüme geldi. Men şeýle bir tolgundym, hatda gözlerim ýaşardy. Haçanda sadaka toplamak wagty gelende, zal boýunça nobatçylar köp adamly mähelläniň arasyndan geçip bilmeýärdiler. Pullar bolsa elden ele geçirilýärdi. Pul ýygnalyşyndan soňra, wagyz ediş başlandy. Hawa, dogrudan hem, wagyz edişdi. Wagyz ikidi. Olaryň her biri birek-biregiň yzyndan meňzeşlik dowamlylygydy. Wagyz okalýarka, wagza gelen agzalaryň birnäçesi özlerini bir tüýsli geň alyp barýardylar. Olar kagyzdan uçar ýasaýardylar we olary zalyň ilkinji hataryna uçuryp goýberýärdiler. Wagyz etmäge gelen aşakdakylaryň hem eline eýwandan goýberilýän uçarjyklar uçup gelýärdi. Emma beýle özlerini alyp baryşlaryndan hiç kim ynjalyksyzlanmaýardy. Kagyzlary okaýardylar we öňdäkilere berýärdiler. Beýikde duran adam bolsa olary tertipläp üýşürip goýýardy. Ahyrsoňy men çydap bilmän ýoldaşyma tarap öwrüldim. Bu dileg haýyşlary diýip ol maňa düşündirdi. Çopan olary iki topara bölýär. Birisi hususy dileg, beýlekisi bolsa soýuzyň hemme ýerinden gelýänleriňki. Olar bu ýygnagyň özleri üçin dileg etmegini isleýärler. Olaryň hemmesini siz görersiňiz. Dogrudan hem ikinji çopan wagyz okamagyny gutaran badyna, ol turdy we dileg haýyşlarynyň birinji petdesini ýokary galdyrdy. Ol bu ýere öz wekillerini iberen ýygnaklaryň atlaryny okady we meniň terjimeçimiň sözlerine düşünişime görä, Biz myhmanlarymyzy kabul edýändigimize şatmy? diýip sorady. Omyn. Biz olar üçin dileg ederismi? Omyn. A bu haýyşlar? Ol iki ýa-da üç sany hususy hatlary galdyrdy. Bu mätäçlikler üçin dileg edeliňmi? Omyn. Onda geliň dileg edeliň. Hiç bir başga uzak gürrüňsiz, ýygnaga gelen 2000 adam bir wagtyň özünde güýçli ses bilen dileg edip başlady. Güwwüldili sesiň içinden haýsy bolsa-da bir açyk ýalbaryjy ses batly ýaňlanýardy. Şonda beýlekiler seslerini has ýuwaş etdiler. Soňra gykylyk ýene güýçlenýärdi. Ýene kimdir biri täzeden hemmeleriň oý-pikirlerini bildirip başlaýardy. Bu maňa örän güýçli täsir etdi. Ýygnakda ybadat etmek gutarandan soň, çopanlar ýaşlar festiwalynyň myhmanlary bilen aşakda, eýwanda duşmaga şatdyklaryny bildirip, bildiriş etdiler. Ol ýerde olaryň soraglaryna jogap bermäge synanjakdyklaryny aýtdylar. Bu çagyryşa takmynan 12 adam seslendi. Soraglar çaltlyk bilen yzly-yzyna berilýärdi. Ýakynda ýerleşýän beýleki protestant ýygnaklary köpmi? Golaýda barmy? Emma nähili ýakynda? 180 kilometr. Russiýada wyždan azatlygy barmy? Hawa, bizde doly azatlyk. A türmä basylýan çopanlar barada nähili? Ýurduň syýasaty bilen ylalaşmaýanlar bolaýmasa, biz olar ýalylary bilmeýäris. Soňra men öz soragymy berdim. Injil barada nähili? Sizde Injil ýeterlikmi? Bizde Injil köp. Subutnama üçin olar bir nusgany otagyň içinde aýladylar. Bu Russiýada çap edilen. Bu örän oňat neşir. Meniň üçin bu täzelikdi. Sany näçe? Hä, uly, örän uly. Soraglar jöwenek bolup ýagýardy. Soraglar we tekizje jogaplar, olar hiç bir zat aňlatmaýardy. Ertesi gün birden tötänlikde çopany ýekelikde görerin diýen niýet bilen, ybadathananyň ýanyna bardym. Baş günüdi. Iş güni hatda säher çagy bolsa-da, Bu ýer şowhunlydy. Soňra men ybadathananyň jaýynyň bütin Sowet Soýuzynyň Baptistler birleşiginiň merkezi wekilhanasy bolup hyzmat edýändigini bildim. Näme kömek edip bilerin? diýen ses eşitdim. Men öwrüldim we onuň ýüzüni tanadym. Ol geçen ýygnakda beýikde durup, Soraglara jogap berýänleriň biridi. Ol özüni Iwanow diýip tanatyşdyrdy we meni öz kabulhanasyna çagyrdy. Onuň düýnki habaryndan soň, men onuň bilen nähili gepleşjegimi bilmeýärdim. Belkem, meniň Injilleri getirenimi göni aýtmalydyryn we onuň garaýşyna seretmelidirin. Men, Bu Russiýa baptistlerine Gollandiýa baptistlerinden sowgat diýdim we goňur kagyza dolanan zady stoluň üstünde goýdum. Bu näme? Injil. Rus Injilimi? Britaniýanyň Halkara Injil jemgyýetinden. Onuň kynlyk bilen asudalygyny saklaýşy maňa aýan boldy. Seredip görseň bolarmy? Men özüm bilen otluda getiren dolangy Injilimiň üçüsiniň ýüpüni çözdüm we olary oňa görkezdim. Gündogar Ýewropa Injiliniň hemmesi uly göwrümdedi. Rus elipbiýi serbleriňki, ukrainleriňki, makedonlaryňky ýaly kirillisa esaslanan. Olaryň göwrümi latyn elipbiýinden has köp ýer tutýar. Olar iňlis ýa-da golland Injiliniň on ýa-da on ikisiniň ýerini tutýar. Emma meni bu kiçijik sowgada çopanyň garaýşy has gyzyklandyrýardy. Onuň öz duýgusyny zordan saklaýandygy gös-göni görnüp durdy. Siz bu sowgat diýýärsiňizmi? Hawa. Emma soňra özümi saklap bilmän, ondan çalaja öňürtlemek kararyna geldim. Sizde sowet neşiri bar diýip, siz aýtdyňyz ahyry. Belkäm, bu Injilleri men getirmeli däldirin. Aý, çopan özüniň öň aýdan jogaplaryny ýadyna düşürip, Iş onda däl. Bu neşir edilen Injiliň uly bölegi ýurduň daşyna çykaryldy. Brýussel ýarmarkasyny bilýäňizmi diýdi. Düşnükli. Dost, aýdyň, siz näme üçin Russiýa geldiňiz? Belkem, ýiti pyçagyň üstünden ýörän adam üçin uly derejedäki Mukaddes Kitapdan jogap getirsem gelşikli bolar diýip pikir etdim. Men bir sekunt pikirlendim. Soňra bolsa, Injilde aýdylýan şol ýer siziň ýadyňyzdamy? Onda Ýusubyň Şekema gelşi barada aýdylýar. Şekemiň ýaşaýjylary ony görüp oňa sorag berýär. Onuň aýdany siziň ýadyňyzdamy? Çopan pikirlendi. Sen näme gözleýärsiň? diýip, ol sorady. Ýusup näme jogap berdi? Ol, Men öz doganlarymy gözleýärin diýdi. Men ine şeýle. Bu siziň soragyňyza meniň jogabym diýdim. On sekizinji bap. Russiýa söýgi bilen. Hans uly dykgat bilen meniň ýatlamalarymy diňleýärdi, käwagtlar sorag berýärdi. Men gürrüňimi gutarandan soň, ol Taňra ýüzlenip, Onuň şöhratyny has artdyrmagy niýet edinip, öz gönümel we berjaý bolmak ynam dogasynyň birini okady. Onda ol ýene Iwanowyň ýanyna äkitmegi sorady. Sebäbi gatnaşyk etmek düzelipdi. Ol, Meniň bir käse kofe içesim gelýär. Meniň pikirimçe Andi arakesme etmäge wagt ýetdi diýip, sözüniň üstüne goşdy. Meniň hem. Ol ýerde biz eýýäm bir awtomobiliň duranyny görmän, öňümizdäki gök aýmançanyň aňyrsynda açyk meýdany gördük we ol ýere bardyk. Onuň ýolagçylary oturylyşyk gurap, hezil edinýärdiler. Biz maşyny duruzdyk we ondan düşdük. Ruslaryň özlerini alyp baryşlarynda dostluk söýgüsiniň düýbünden ýoklugy maňa göründi. Olar bize seredip, kanagatlanarsyz äheňde nämedir bir zatlar barada gürrüň edýärdiler. Erkek adam elini hereketlendirip, gaharly, ýarym käse çaýy otuň üstüne dökdi. Iki aýal bolsa sebede gaplary, ir-iýmişleri we iýilmän galan çörekleri ýygnap başladylar. Biz munuň nämedigine düşünjek bolup, heniz hem geň galýardyk. Birden ýoluň garşy tarapynda tormozyň jygyldysyny eşitdik. Awtomaşynyň gapylary dürküldäp ýapyldy. Hakykatdan-da şol bada polisiýa geýimli iki adam biziň öňümizde dikilgazyk boldy. Olar ellerini bykylaryna tutup, iki tarapa-da seredýärdiler. Soňra bir ofiser bize tarap ugrady. Beýlekisi bolsa ruslaryň maşynyna tarap ýöredi. Rusça gepleşmäge mümkinçilik tapansoň, Hans, Ýagdaýlaryňyz nähili? diýdi. Ofiser jogap bermedi. Hans bolsa tukatlandy. Ýöne ol meniň bilen gepleşmek islemeýär diýip, Hans bir käse kofeni elinde saklap, ondan ýüz öwrüp, gös-görtele arz etdi. Emma Hansy men oňat bilýärdim. Onuň joşgunly dileg edýändigine merk ynanýardym. Bu polisiýa hatda biziň maşynymyzyň içine-de seretmeli däldi. Biz ýene dileg edýärdik. Ofiser birden öwrüldi-de, beýleki maşynyň ýanyndaky öz ýoldaşyna goşuldy. Ol ýerde gyzgyn jedel gidýärdi. Adamlar eginlerini gysýardylar. Soňra bolsa olar awtomobildäki ýükleri düşürip başladylar. Bu pukara ruslar maşynda nämeleri bar bolsa hemmesini çykardylar we ýere ýazyp goýdular. Soňra poliseýler maşynyň motoryna, onuň içine, hatda ýaltanman, maşynyň aşagyna seretdiler. Bu ýaramsyzlygyň bahanasy bolanymyza biz düşünýärdik. Emma näme etjegimizi bilmeýärdik. Şoňa görä öz kofemizi tä düýbünden sowaýança ýene bulap otyrdyk. Ýarym sagatdan soň poliseýleriň biziň tarapymyza seretmek hem islemeýändiklerine göz ýetirip, biz ýuwaşlyk bilen ol ýerden gitmegi makul bildik. Şoňa görä, Sowan we tagamy gaçan kofämizi içdik. Kiçijik peji aýyrdyk. Köpräk şakyrdy emele getirmek üçin gapylary gürpülledip ýapdyk. Emma ofiserler bize hiç hili üns bermeýärdiler. Biz ýuwaşlyk bilen tebigy haýatdan geçdik we şa ýoluna dolanyp geldik. Ol ýerde poliseý maşyny durdy. Haçanda biz ýola çykanymyzda, Näme boldy diýip Hans sorady. Bilemok. Nähili bolsa-da olar bizi bu adamlar bilen harytlarymyzy çalyşýan kontrabandaçylar diýip çak etdiler. Hans biziň geleňsizligimiz üçin olar bela-betere duçar bolmaz ýaly, bu maşgala üçin dileg etmek gerek we öz goşlarymyzdan tizräk dynmak gerek. Moskwanyň şaýollary örän giň görünýärdi. Olaryň bir hatarynda awtomobilleriň onusyna çenli ýöräp bilýärdi. Ýollarda maşynlar öňkülerden has köpdi. Biz äpet Dumyň döwlet uniwersal dükanynyň ýanyndan, Gyzyl meýdançadan, mawzoleýiň ýanyndan geçdik we ahyrsoňy biziň ýaşamaly ýerimize gelip ýetdik. Biz bu ýerde derrew çadyr gurduk we injilleriň iň bolmanda birnäçesini çykarmaga taýýarlandyk. Hans. Kelläňi galdyrma, bize seredýärler diýdi. Öwrülmän men Moskwanyň kartasy bilen taýýarlanan kitaplaryň üstüni örtdüm. Soňra tötänden diýen ýaly öwrüldim we bir adamyň duranyny gördüm. Ol solak ýaşyl geýimdedi. Ol maşynyň birnäçe ädim golaýynda durup, bize dykgat bilen seredýärdi. Men kofe taýýarlaýan guralymy çykardym we biz Hans bilen kofe taýýarlap başladyk. Biz injilleri çykarmagy bes edenimizden soň, gözegçi derrew gitdi. Ol näme üçin geldi, sen nähili pikir edýäň diýip, men Hansdan soradym. Ol meniň göwnümden turmaýar. Injillerimiziň hemmesini biziň tizräk paýlaşdyrmagymyz gerek. Biz kitaplaryň birini aldyk. Maşynyň gapylaryny ýapdyk we lagerden gitdik. Hoş günüdi. Bu gün baptistleriň ýygnagynda gullugyň gidýändigini men bilýärdim. Biz ol ýere gitdik. Agşamky dileg ýygnagynda takmynan 1200 adam bardy. Iki ýyl mundan ozal ybadat edilişi ýaly edil şonuň ýalydy. Ýöne beýiklikde-de, zalda-da men Iwanowy görmedim. Ýygnak gutarandan soň biz Hans bilen eýwana bardyk we ybadata gelenleriň arasynda gezelenç edip başladyk. Biz gymmat baha ýükümizi gowşurar ýaly adam gözleýärdik. Men Hudaýyň özüne mümkinçilik bermegini sorap, esasy girelgä bardym. Onuň ozal edişi ýaly, adamyny tapyp, oňa ynam bolar ýaly adamlaryň ýüzlerine seredýärdim. Örän tizden men ony gördüm. Hor, ýaşy kyrkdan geçen, saçlary düşüp başlan adam märekä seredip diwaryň ýanynda durdy. Onuň bilen mende gepleşmäge şeýle bir höwes bardy, hatda men tas Hansy ýadymdan çykarypdym. Emma mesihi doganlyk bir adamyň hereketleriniň beýlekiniň ylhamy bilen tassyklamaga kömek edýändir. Men äpet Hansyň meniň golaýyma gelerine garaşdym. Bize gerek adamyny men tapdym diýip, men bir zat diýmegimden ozal, ol maňa habar berdi. Eýwanda duran ýüzlerçe adamyň arasynda ol hem meniň saýlanymy saýlapdyr. Biz begenip we özümizi ýeňil duýup, ol adamyň ýanyna bardyk. Siziň ýagdaýyňyz nähili diýip, Hans sorady. Siz nähili ýagdaýda? diýip, hüşgärligi elden bermän, erkek adam derrew jogap berdi. Hansyň biziň kimdigimizi we niredendigimizi gürrüň berýän mahaly, ol adamyň ýüzi has beter üýtgäp, geň galýardy. Emma haçan-da Hans Golland sözüne ýetende, ol gülüp başlady. Ol özüniň nemesdigini, ikinji nesliň immigrantydygyny düşündirdi. Ol Sibirde ýaşaýardy we onuň maşgalasy öýlerinde nemesçe gürleşýärdi. Şu ýerde gürrüň gyzyklydy. Biz Hans bilen ony diňläp, öz gulaklarymyza ynanmaýardyk. Bu adam Moskwadan 2000 mil daşlykdan, Sibiriň kiçijik ýygnagyndan gelipdir. Olarda 150 ynanýarlar bolup, bir injilleri hem ýokdy eken. Bir gezek düýşünde oňa, Moskwa git, ol ýerden öz ýygnagyň üçin Injil taparsyň diýip aýdypdyrlar. Ilki onuň gidesi gelmändir. Sebäbi hemme ýerde bolşy ýaly, Moskwada-da Injiliň ýokdugyny ol bilýärdi. Şonuň bilen onuň taryhy gutardy. Biz Hans bilen biri-birimiziň ýüzümize seretdik. Sibirli dostumyz bilen täzeligi paýlaşmak üçin men oňa baş atdym. Injil tapmak üçin siz gündogardan 2000 mil geçdim diýdiňiz. Biz bolsa Russiýanyň ýygnaklaryna Injilleri getirmek üçin 2000 mil günbatardan geçdik. Ine-de biz biri-birimizi tapyp, derrew duşuşdyk. Şu sözleri aýdyp, Hans özümiz bilen getiren uly rus Injillerimizi oňa berdi. Sibirliniň dili tutuldy. Ol Injili uzadylgy ellerinde saklap, bir oňa, bir-de bize seredýärdi. Birden ol minnetdarlyk duýgusyna bäs gelip bilmän, bizi gujaklaýardy. Şoňa görä biziň daşymyzy mähelle gurşap aldy. Bu meni gynandyrdy. Men ünsi özümize çekdirmejek bolýardym. Bu adama men pyşyrdap, beýleki täzelikleri gürrüň berdim. Bizde ýene-de Injilleriň bardygyny, eger-de ertir sagat onda onuň bilen duşuşsak, onda ol öz ýygnagy üçin Injilleriň ýene birnäçesini alyp biljekdigini düşündirdim. Birden Sibirli şübheli göründi. Bu mugtmy? Biz, elbetde, bu Mesihiň bedeniniň ýöne bir eli, ol beýleki zerurlygy doldurar diýdik. Ertesi gün ir sagat dokuzda Hans sakçylyk edýärdi. Men maşynda gizläp goýan ýerimizden Injilleri çykarýardym. Men işimi takmynan gutaran ýalydym. Hans Gollandiýanyň milli senasyna sygyryp başlady we men ýene ýaşyl geýimdäki biziň dostumyzyň gelenine düşündim. Uludan dem alyp men ýene kofe taýýarlap başladym. Kofe taýýar diýip men Hansa gygyrdym. Ol geldi we buz ýaly kofäni meniň elimden aldy. Ol dolanyp geldimi diýip men soradym. Edil düýnki ýaly bilesigeliji. Ol bir zada müňkür. Sen näçesini çykardyň? Dördüsini. Aý bolýar-da, besdir. Bukja sal, gideli. Ýanyňda hususy Injil götermek jenaýat hasaplanmaýardy, emma Injili söwda çykarmagyň çynlakaý netijeleri bardy. Has beteri, gaçgak haryt bolan Injilleri. Şoňa görä biz diňe dört kitaby bukjamyza salyp, awtobus duralgasyna ýöneldik. Säher irden sagat dokuzda biz ybadathana girdik we gapynyň ýanyndaky oturyşda oturdyk. On otuzda özümize üns berilýändigini duýup, aladalanyp başladyk. Soňra on bire on bäş minut galanda, biz Salam dogan diýen sesi eşitdik. Men çalasyn yzyma öwrüldim. Emma bu sibirli adam däldi. Meniň ýanymda Iwanow çopan durdy. Men onuň bilen geçen gezek Russiýa gelenimde duşuşypdym. Siz birine garaşýarsyňyzmy diýip, Iwanow sorady. Bir adama. Biz onuň bilen öten agşam görüşdik. Iwanow sesini çykarmady. Soňra, Men şeýle hem pikir etdim. Mundan men has hem gorkýardym. Siziň sibirli dostuňyz gelip bilmez. Gelip bilmez? Bu näme boldugy? Iwanow töweregine seretdi. Dostlar, her bir ýygnakda howpsuzlyk edarasynyň işgärleri zalda bolýarlar. Biz ol barada bilýäris. Olar düýn siziň gürrüňdeş bolanyňyzy gördüler. Şoňa görä indi ol gelip bilmez. Onuň bilen gürleşdiler. Siz oňa bir zat getirdiňizmi? Men Hansa seretdim. Iwanowa ynanyp bolarmyka? Hans egnini gysdy we soňra çalaja baş atdy. Men gysgaça, Hawa, dört Injil şu bukjalarda diýdim. Olary maňa goýuň. Men olary oňa hökman gowşuraryn. Biz Hans bilen ýene-de biri-birimize seredişdik. Emma ahyrsoňy gazede dolangy Injilleri bukjalardan çykaryp, Iwanowa berdik. Soňra Taňrydan kömek sorap, men soňuna çenli gitdim. Başga çykalga ýoga meňzeýärdi. Biz kimdir biri bilen gürleşip bilerismi diýip, men soradym. Gürleşip? Hawa, dogrymy aýtsam bizde ýene Injiller bar. Iwanowyň demi tutuldy. Siz nämäni göz öňünde tutýarsyňyz? Ýuwaşlyk bilen gepläň, sizde näçe Injil bar? Ýüzden köpräk. Olar lagerde maşynda. Iwanow bir minut pikire batdy. Soňra sessiz-üýnsüz bizi uzyn koridor bilen alyp gitdi. Haçanda biz burçdan öwrülenimizde, ol birden durdy. Injilleri ýere goýdy we elleriniň aýalaryny aşaklygyna uzatdy. Meniň dyrnaklarymy görýäňizmi? diýip, ol sorady. Biz onuň kökünden zaýalanan, gyşaran ýogyn dyrnaklaryna dykgat bilen seretdik. Men öz ynamym üçin türmede ýatdym, diýip, Iwanow aýtdy. Bu adamyň Ýaşlar konferensiýasynyň delegatlaryna, Russiýada Hudaýa ynanýanlar yzarlanmaýardylar diýeni. meniň ýadyma düşdi. Men sizden ýaşyrmaýyn, özümi howp astyna salasym gelenok. Men siziň Injilleriňize kömek edip biljek däl. Bu adama meniň haýpym geldi. Men bilýärin, biz sizi günälämzok diýip, belkäm siz kimdir biriniň bu işe goşulmak isleýänini bilýänsiňiz. Markow, diýip, Iwanow sözüni dowam etdirdi. Ol kimdir biriniň maşynyny alar ýaly, men onuň bilen gürleşeýin. Ol göni sagat birde Duduň, gumuň ýanynda siz bilen duşar. Soňra örän hatyrjem boluň diýip, sözüniň üstüne goşdy. Bulary näme etmeli? Hans ýerde ýatan bir top kitaby görkezdi. Siz ylalaşyp, bulary almaga töwekgellik etmeýäňizmi? Iwanow ýylgyrdy. Emma gözleri hasratly görnüşde galypdy. Dört Injil. Bu örän düýpli ykdysady jenaýatçylyk däl. Olaryň bahasy 400 rubl. 400 rubla näçe otursa bolar? Köp bolsa dört aý. Eger 400 Injil bolsa, bu ýerde Moskwada 15 müň rubla golaý bolar. Merkezden uzak ýerde ondan hem köp bolar. Ol müň rubl. Bu pornografiýa, bihaýaçylygy beýan edýän zat edebiýaty. Onuň üçin adam mümkin. Bihaýaçylygy beýan edýän zat diýip, biz Hans bilen gygyrdyk. Bihaýaçylygy beýan edýän zat bärde näme işlesin? Hiç zat. Eger-de bu edebiýaty ýaradýanyňyz üçin sizi tutsalar, Size jenaýat işi gozgalar diýip, Iwanow aýtdy. Edil bir ýerden habar gelen ýaly, ol çaltlyk bilen köwşüniň ökjesinde pyrlandy. Ýerden kitaplary çaltlyk bilen aldy we gözden ýitdi. Edil şol gün biz sagat birde gumuň ýanynda durduk. Bizden ýüz ýard aralykda duran maşyndan bir adam çykdy. Ol duşumyzdan geçip bize seretdi. Soňra ol yzyna dolandy. Andreý dogan, siz Markowmy diýip men soradym. Size Taňrynyň adyndan salam. Markow, Häzir biz adatdan daşary bir zat ederis, diýip çaltlyk bilen aýtdy. Biz Injilleri Gyzyl meýdançadan iki minutlyk aralykdan başga bir ýere geçireris. Şonuň ýaly ýerde bize hiç kim şübhelenmez. Bu ajaýyp pikir. Bu doganyň menden uçursyz zehilli bolmagy ähtimal. Onuň pikirini men düýbünden halamaýardym. Biz onuň yzyndan gitdik. Ol köçe edil Gyzyl meýdançanyň ýanynda ýerleşýärdi. Bir tarapda tekiz diwar beýgelýärdi, beýleki tarapda bolsa ýaşaýyş jaýlary durdy. Bilesigeliji gözler haýsy penjireden biri göreýin diýse görüp bilýärdi. Markow maşynynyň yzynda durdy. Men Hansa, sen dileg et diýdim. Hans dileg edip başlady. Men bolsa gutulary we Injilleri haltalardan çykaryşdyrdym. Markow öz maşynynyň yzky gapysyny açdy we biz gizlenmän, köp adamlaryň gözleriniň öňünde hemme kitaplary başga maşyna ýükledik. Haçanda biz gutaranymyzda, Markow çaltlyk bilen biziň elimizi gysdy. Maşynyna mündi we motoryny işletdi. Indiki hepdede bu Injiller bütin Russiýanyň ýygnak çopanlarynda bolar diýdi. Markow gidensoň, men Hansa seretdim. Ol henizem dileg edýärdi, emma ýylgyrýardy. Şunuň bilen biziň wezipämiziň bu bölegi tamamlandy. Bizde diňe ukrain Injilleriniň bir gutusy galypdy we ýaşyl geýimdäki biziň içalymyz gözüni mölerdip, göwnüne näme beslän bolsa, Bize näçe seredesi gelse seredibersin. Biziň maşynymyzyň içi bir eýýäm boşapdy. Biz Ukrainanyň üsti bilen öýümize dolanyp barýardyk we ukrain Injilleriniň soňkularyny özümiz paýlaşdyrýardyk. Şeýle duralgalaryň birinde meni şeýle pikir gurşap aldy. Ol soňky üç ýylyň dowamynda meniň üznüksiz arzuwym boldy. Edil şol ýerde, Ukrainada, haçan-da bizde Injilleriň ikisi galanda, bize öz maşgalasynyň hazynasyny jübüde göterýän ukrain Injili görkezmäge bir ynanýan adam geldi. Ellerimde men kiçijik tomjagazy saklaýardym we öz gözlerime ynanmaýardym. Hawa, diýip, ol adam meniň bilen ylalaşdy. Bu Injili özümiz bilen getiren Injilleriň dörtden bir bölek möçberini tutýardy. Men ýukajyk sahypalary agdaryşdyrýardym. Kiçijik, emma örän dury harplary görnüp, geň galýardym. Her bir söz oňat görünýärdi we ýeňil okalýardy. Bu adama men yzly-yzyna sorag berdim. Kitap nirede çap edildi? Ony kim neşir etdi? Olar ony nireden satyn alypdylar? Emma ol maňa hiç zat diýip bilmeýärdi. Men bu kitapdan aýrylyşyp bilmeýärdim. Onuň agramyny men elimde çekip görýärdim, jübime salýardym. Çykarýardym we öz Injillerimiz bilen deňeşdirýärdim. Emma her gezek gelenimizde biz olar ýaly Injilleriň üç, dört nusgasyny getirip biljek ahyryn. Olary bu ýerde, Russiýada köp gezek eýläk-beýläk geçirmek we gizlemek oňaýly boljak. Eger-de şeýle Injilleri ukrain dilinden çap edip bolýan bolsa, diýmek onda olary rus we beýleki Gündogar Ýewropa ýurtlarynyň dillerinde hem çap edip boljak eken. Injiliň eýesi muňa meniň nähili gyzyklanýandygymy görüp, ol maňa teklip etdi. Belkäm, biz bu kiçijik Injili bizde galan iki ulusyna çalyşmak islegiňiz bardyr? Ine şonda onuň ýygnagynda goşmaça Injil peýda bolar. Meniň beýik begenjime ybadata gelenleriň hemme agzalary ylalaşdylar we men jübi arzuwyna ýetip, bu şäherden ugradym. Günbatar Injil jemgyýetiniň wekilleri bilen duşmaga men uly sabyrsyzlyk bilen garaşýardym. Russiýada biz iň soňky dynç güni wengerleriň serhedinden uzakda bolmadyk ukrain obasyndaky baptistleriň ýygnagyna bardyk. Aýdym diýseň tolgundyryjydy. Dilegler bolsa joşgunlydy. Emma haçan-da ybadat etmegiň wagty gelende, çopan geň galmaly zat etdi. Ol kafedradan düşdi we ybadata gelenleriň birinden Injili aldy. Biz Russiýada Injilsiz gulluk edýänleriň bardygyny eşidipdik. Emma ony biz öz gözlerimiz bilen ilkinji gezek görýärdik. Gulluk gutarandan soň, ýygnagyň çopany bizi ýaşulular bilen duşurmaga öz kabulhanasyna çagyrdy. Duşuşyk Russiýada hemişe bolşy ýaly, gödeňsi ýagdaýda başlandy. Bu howpsuzlygy üpjün etmek üçin edilýändigine biz düşündik. Sebäbi çopanlaryň hemmesi yzarlanýandyklaryny bilýärdiler. Bu gezek gödeklik meniň awtomobilime gönükdirildi. Çopan nemisçe gürläp bilýäniň üsti bilen, Siz haýsy senagat toplumyna ýolbaşçylyk edýärsiňiz diýip sorady. Emma men hiç bir toplumda işlemeýärin. Terjimeçi meniň jogabymy terjime etdi. Emma çopan munuň bilen kanagatlanmady. Ol, Men siziň ýalan sözleýäniňizi bilýärin. Sebäbi edil ybadathananyň öňünde siziň awtomobiliňiz dur diýdi. Maşyn diňe kapitalistlerde bolýar. Ýönekeý adamlar pyýada ýöreýärler. Men näme etmeli? Men fabrigiň ozalky işçisidigimi, obadaky demir ussasynyň ogludygyma ynandyrjak bolmak asla mümkin däldi. Onuň muňa düýbünden düşünesi gelmeýärdi we bu baradaky mowzugyň gürrüňini sypaýyçylyk bilen ýa-da özüniň baýlar synpyna bolan ýigrenjini subut etmek üçin goýbolsun etdi. Her hili bolsa-da, biz Russiýada iň ýörgünli bolan taglymat, ýagny Isanyň ikinji gezek gaýdyp gelmekligi hakynda gürrüňe başladyk. Şol bada gürrüňiň äheňi üýtgedi. Men jübimden çopanyň ýatlan şol goşgularyny yzarlamak üçin öz golland Injilimi çykardym we ol gutaransoň, men ony stoluň üstünde goýdum. Onuň gürrüňlere bolan gyzyklanmasynyň ýitenligini men derrew aňdym. Onuň bar ünsi meniň Injilime gönükdirilendi. Ol ony aldy-da, elinde çekip gördi. Onuň kiltini açdy. Içine seredip gördi we täzeden ony kiltledi. Soňra ony meniň edişim ýaly däl-de, örän tertip bilen stoluň üstünde goýdy. Ol ony burçda goýdy we stoluň gyrasy bilen deňeşdirmek üçin gowşaklyk bilen kitabyň gyralaryny barmaklary bilen sypalaşdyrdy. Soňra bolsa bize däl-de özüne ýüzlenýän ýaly pikirlenme sesi bilen, Siz bilýäňizmi, dogan, mende Injil ýok diýdi. Meniň öňümde müňlerçe adamlaryň ýolbaşçysy otyrdy we onuň hususy Injiliniň ýoklugy üçin meniň ýüregim saklanyp bilmedi. Biziň özümiz bilen getiren hemme Injillerimizi paýlandy we şonda birden kiçijik ukrain jübi Injili meniň ýadyma düşdi. Duruň diýip gygyrdym we oturgyçdan tarsa turdum. Injil jemgyýetleri meniň sözüme ynanmaly bolarlar. Men maşyna tarap ylgadym. Maşynyň oturgyjynyň aşagyndan kiçijik kitaby aldym we çaltlyk bilen kabul ediş otagyna dolanyp geldim. Ine, bu size diýip, çopanyň eline. Injili goýdum. Indi sizde-de Mukaddes Kitap bar. Terjimeçi meniň sözlerimi gaýtalady. Emma ýygnagyň çopany heniz hem düşünmeýärdi. Bu kime diýip, ol sorady. Bu size, indi bu Injil siziňki. Biz şol gün Hans bilen gidenimizde, ýaşulular toparynyň gujaklamalaryndan biziň süňklerimiz agyrýardy. Çünki olaryň çopanynda öz hususy Injili bar. Ony öwüt-nesihatdan soň indi yzyna gaýdyp bermeli bolmaz. Injili ol islän wagty ýanyna göterip biler. Injili ol okar we söýüp biler. Haçanda biz Russiýadan gidenimizde, demir perdäniň aňyrsynda şu wagta çenli eden işim bilen deňeşdireniňde, meniň öňümde has çynlakaý iş garaşýardy. Jübi Injillerini slawýan dillerinde çap eder ýaly käbir guramalary men ynandyryp bilmelidim. Ine şonda biz bu kitaplary Russiýa ýüzläp däl-de, müňläp äkidip bileris. On dokuzynjy bap. Russiýa ýygnaklarynyň çopanlary üçin Injiller. Meniň ýeke-täk aladam indi jübi Injillerini rus dilinde çap etmek boldy. Bu pikir gaty özüne çekiji boldy. Bu mowzuk barada men Injil jemgyýetleriniň wekilleri bilen gepleşik geçirip başladym. Emma şeýle Injilleri çap etmäge olar nazary taýdan ylalaşsalar-da, amaly meseleler ýüze çykýardy. Amerikan Injil jemgyýeti meni rus Injilleri bilen mugt üpjün edýärdi. Olar bu taslama makullamak bilen garasalar-da, bu iş üçin ýörite täze neşiri nähili çap etmelidigini göz öňüne getirip bilmeýärdiler. Britaniýa we daşary ýurt jemgyýetleri hem şunuň ýaly ýagdaýda durýardylar. Gollandiýanyň Injil jemgyýeti esasan Afrika we Indoneziýa gönükdirilipdi. Olar Gündogar Ýewropa ýurtlary bilen işlemeýärdi. Bir agşam Finn Wetstra bilen bu meseläni ara alyp maslahatlaşanymyzda, ol, Näme üçin sen jübi Injilini özüň çap etmeýärsiň diýip sorady. Örän gülkünç. Men gara çynym bilen soraýaryn. Sen näme etjegiňi takyk bilýärsiň. Özüň çap et. Jenap Westra, siz arzuw ediji bolmaga çemeli. Bu iň azyndan 5000 amerikan dollaryna barabar bolar. Men nireden onuň ýaly pul alaýyn? Jenap Westra maňa gamgyn seretdi. Seniň bilen bolan hemme wakalardan soň, sen maňa şeýle soraglary berýärmiň? Elbetde ol mamlady. Şeýle taslama üçin maliýäni diňe Taňry tapyp biljekdi. Şol agşam Westerlerden gitmezimden ozal ýene bir hemmesinden ägirt uly beýik tejribä başlamalydygymy men bilýärdim. Bu gezek men meselelerimi durmuşa geçirmek üçin şeýle bolsa-da has köp wagt gerek bolupdy. Häzirki wagtda bir toparda zähmet çekmek meniň göz öňüne getirenden has ýakymlydy. Biz duşan pursatlarymyzda biri-birimizi gollap, bir jan, bir ten bolýardyk. Bir gezek 1962-nji ýylyň yssy tomsunda biz Bolgariýada bolanymyzda Hans birden, Andreý, toparyň ýene bir agzasy üçin dileg etmäge wagt ýetdi diýdi. Men düşegimde yssydan ýaňa öl myžžykdym we öýümize hat ýazýardym. Aljyraňňylykda men, Hawa, sen mamla diýdim. Bize duýdansyzlykda Çehoslowakiýa wiza berenleri ýadyňdamy? We şol wagt sen Gündogar Germaniýadadyň, men bolsa Rossiýada. Eger-de biz köplük bolan bolsak, onda döreýän hemme mümkinçiliklerden peýdalanyp bilerdik. Hawa, sen mamla. Sen maňa gulak asmaýarsyň. Men haty bir gapdalda goýdum. Ol meniň elime ýelmeşipdi. Elbetde, diňleýärin. Hansyň aýdanlaryny men ýadyma saljak boldum. Bizde peýdalanyp biljegimizden köp mümkinçilik bar. Hans, bu hakykat. Emma seniň bilşiň ýaly, haçan-da topar çalt ösende. Hans meniň sözümi böldi. Toparda-da ýedi ýylda bir gezek bir agzanyň ösmegine çalt ösýär diýip atlandyrmak kyn bolar. Gel, doga okaly. Men üns berip Hansa seretdim. Ol Gel dileg edeliň sözleriniň soňkusyny şeýle çalt aýtdy, hatda oňa men dogry düşünendigime hem ynanyp bilmedim. Emma ol durky bilen dileg etmeklige girişipdi. Men kellämi aşak goýberdim we duýgulara aralaşyp başladym. Toparymyza gyssagly ýene bir agza gerekdi. Ol ak göwün bilen hiç bir ýeňilliksiz we peşgeşsiz biz bilen özüni gulluk etmäge bermelidi. Hans bilen bir wagtyň özünde diýen ýaly, biz şol bir adam barada pikirlendik. Ýogsa-da, Rolf nähili diýip, biz ikimiz hem bilelikde aýtdyk we gülüşdik. Hawa, hakykatdan-da, bu ýolbaşçy bolup biler diýdi Hans. Rolf golland seminariýasynyň talybydy we diniň yzygiderli taglymatçysydy. Ol hereket edýän adamdy, ajaýyp din taglymatçysydy. Edil şol agşam men oňa hat ýazdym. Onda sen bize goşulmaýarmyň diýip soraýardym. Elbetde, Gollandiýa dolanyp gelenimizden soň, onuň jogaby bize garaşýardy. Meniň hatymy haýran galmak bilen okandygy barada Rolf ýazýardy. Injili galgadyp, ýürege düşgünçlik bilen wagyzçy bolmagy ol asla islemeýärdi. Eger diňe mesihiler esgerleri batyrgaý söweşe aýdymyny bilmeli bolsa, ol ençeme ýyllaryň hemmesini seminariýada näme üçin okadyka? Emma ol meniň hatymy alandan soň, ukusyny ýitirendigi barada hatynda dowam edýär. Meniň teklip eden pikirlerim ony gije-gündiz, nahar başynda we işde, düşekde we gezelençde, ahyrsoňy ol ýesir bolýança yzarlady we indi ol haçan başlamaly diýip soraýardy. Şeýlelik bilen, garşylyk we närazylyk bildirip, biziň toparymyza üçünji agza goşuldy. Hans şol wagtyň özünde ony tanyşdyrmak saparyna Rumyniýa alyp gitdi. Ol ýerde olar wagtlaryny peýdaly geçirdiler we bu ajaýyp ýurtda ýygnaklaryň hakyky ruhy göterilişini gördüler. Olaryň ýanynda hemişe iki adam bolup, olary yzarlaýardylar. Emma oňa garamazdan, olar Injilleriň hemmesini paýlamagy başardylar we hususy jaýlarda wagyz etdiler. Rolf dogry saýlaw edendigine şeksiz ynamda bolup dolanyp geldi. Biz Rolf bilen rus dilindäki jübi Injilleri barada öz arzuwlarymyz bilen özara pikir alyşdyk. Biz öz kynçylyklarymyz barada gürrüňlerimizi gutaran badymyza, edil şol wagt Rolf şeýle meşhurdäki Injili özümiziň çap etmäge girişmegimiziň gerekdigi barada Westranyň pikirini gaýtalady. 5000 Injili çap etmek üçin näçe pul gerek? diýip, Rolf sorady. Onuň bilen men hiç wagt gyzyklanmandygymy boýun almaga mejbur boldum. Emma Rolf onuň bilen kanagatlanmady. Onuň bilen biz Gollandiýanyň, Germaniýanyň we Angliýanyň çaphanalaryna ýüz tutduk. Iň peýdaly teklip iňlis çap edijiden gelip gowuşdy. Ol Injiliň 5000 nusgasynyň her biriniň üç dollardan bize düşjekdigini aýtdy. Bize elektron poçta arkaly bu teklip gelende, Ine görýärmiň? diýip, men Rolfa, Hansa we Korra ýüzlendim. Şeýlelik bilen, bu taslama bize 15 müň dollara düşer. Rolf bilen Hans geň galdylar. Sen hem şeýle ownuk-uşakdan gorkýarmyň? Elbetde, olar ýene-de mamladylar. Diş ýuwulýan pasta we sakgal syrmak üçin krem ýaly ownuk zatlary men Hudaýa ynanmagy öwrendim. Emma 15 müň dollara iş ýetende, bu ýerde şol garaýşyň isleýşine maňa ynanmak kyn boldy. Şol agşam men aşhanada otyrdym. Meniň öňümde bolsa bankyň depderçesi ýatyrdy. Onda Rus Injilleri diýen ýazgy bardy. Ilkinji girdeji 1961-nji ýylda, ýagny Russiýadan gelen ýylymyz gowşupdy. Häzir bolsa 1963-nji ýyl. Biziň bank depderçämizde 2000 dollardan azrak pul toplanypdyr. Korri ýanymda otyrdy. Andi, sen näme barada pikir edýärsiň? Men oňa bank depderçesini görkezdim. Biz. Iki ýylda ine şunça toplapdyrys. Gelen netijämi aýtmaga taýýarlanyp, men uludan demimi aldym. Biziň jaýymyz näçä durar, sen nähili pikirde? Korri jogap bermedi. Ol ýöne maňa seretdi. Biz ony gymmat baha almadyk. Emma oňa köp zähmet sarp etdik. Şoňa görä onuň bahasy has köp bolmaly. Emma näçe? 10 000 dollar. 12 000. Bize 20 müňe golaý gerek. Häzir biz ýene bir çaga garaşýarkak, Andi, biziň öýümiz näme? Biz öli nokatdan çykmaly. Koriniň ýüzi ak esgi ýaly agardy. Belkäm, bu jübi injillerini biziň çap etmegimizi Hudaý isleýän däldir? diýip, ol ýuwaşlyk bilen aýtdy. Belkäm, onuň dymmagy onuň jogaby bolmalydyr. Men bilýärin, men bilýärin diýdim. Şol agşam biz jaý satmak barada gürrüň etmedik. Emma indiki hepde jaýyň biziňki däl-de, diňe onuň şahsy jaýy bolmaklygy üçin Taňrydan kömek etmegini sorap, oňa dileg edip başlandygyny Korri maňa aýtdy. Goý seniň erk-islegiň bolsun diýip, her agşam biz bile dileg edip başladyk. Nähili bolsa-da Taňry jaýy satmaly boljagymyza biziň ynamymyz ýok. Eger-de sen isleseň, Injili çap etmek üçin biziň ýüreklerimize kiçijik gudrat görkez. Ýene bir çaga dünýä indi, gyzjagaz. Biz oňa köp garaşypdyk. Biz oňa Stefani diýip at dakdyk. Onuň üçin gelýän pul sowgatlarynyň hemmesi Injiliň gaznasyna gidýärdi. Emma şeýle tizlik bilen 20 ýylda-da biz Injili çap etmäge pul toplap bilmezdik. Biz jaý satmak islegimizi Hudaýdan diläp başladyk. Ahyrsoňy ol biziň dileglerimize jogap berdi. Bir gezek säher çagy biz Korri bilen ýeriň ýüzünde jaýa ýa-da başga zatlara eýe bolmak asla bagtlylygy aňlatmaýanyna düşündik. Biz nirede ýaşarys? Göz öňüne getirip bilmeýärin diýip, Korri başlady we soňra güldi. Ýadyňdamy, Andi? Ýoluň bizi nirä äkitjekdigini biz bilmeýäris. Men biziň şeýle ýygy-ýygydan gaýtalaýan jümlämi gutardym. Gel onda onuň bilen bile gideli. Şol günüň özünde jaýyň we ýer böleginiň nyrhy kesgitlendi. Biziň hemme maýalarymyz bilen beýleki emläklerimiz jemi 15 000 dollardan biraz köpräk boldy. Bu tassyklama gerek bolupdy. Biz jaý satmak barada yglan etdik we Angliýadaky çap edijä hat ýazdym. Kiçijik harplary taýýarlamagy haýyş etdim. Biz ol barada ozal gepleşipdik. Ol gije biz Korri bilen dünýäde iň bagtly we iň parahat adam ýaly ýatdyk. Emma Hudaýa ynamyň bolşy ýaly, hemme göz öňüne getirilýän eşretlerden Ol ähtibar, ýüz esse köp edip bermek üçin, Ol bizden şeýle bir az soraýar. Gollandiýada jaý meselesi heniz hem öňküsi ýaly ýitidi. Bütin hepdäniň içinde biziň jaýymyzy görmäge gelen bolmady. Bäşinji gün bolsa Korri, Andi, telefona diýip çagyrdy. Şol wagtlar Hans bilen Rolf saparda köp bolýardylar. Şoňa görä biz öýümize telefon çekdirdik. Işden ünsüňi bölýäni üçin men hemişe telefony halamaýardym. Emma ol gezek beýle bolmady. Sebäbi Gollandiýanyň Injil jemgyýetinden maňa jaň etdiler we günüň dowamynda olaryň ýanyna barmagy soradylar. Birnäçe wagtdan soň men Müdirlikler geňeşiniň agzalarynyň öňünde stoluň başynda otyrdym. Olar öz işleriniň örän ýetikdigini düşündirdiler. Emma meniň zerurlyklarymy ýatlaryndan çykaryp bilmeýärdiler. Eger-de men Injili çap etmek üçin kimdir biri bilen ylalaşyp bilsem, men eýýäm ylalaşdym. Angliýada. Onda näme, olar hut şol ýere ýüz tutmagy maňa maslahat bermek isleýärdiler. Olar taslamanyň ýarsynyň puluny tölemäge taýýar. Eger-de her bir Injil maňa üç dollara dursa, onda men bir ýarym esse kömege tama edip biljek. Haçanda Injiller taýýar bolanda, jemgyýet hasaby doly tölemegi öz üstüne alýar. Emma eger-de ol meni kanagatlandyrsa, gerek bolan mukdardaky Injilleri her gezek men olardan satyn almaly boljak. Eger-de ol meni kanagatlandyrýan bolsa. Men öz gulaklaryma ynanmaýardym. Rus fondunda bolan mendäki pula birden men alty ýüzden köpräk Injili satyn alyp biljek. Bu sany bir gezekde äkitmäge bizde mümkinçilik bar. Onda biz jaýymyzy satmasak hem bolýar we Korri Stefaniniň otagy üçin açyk gyzyl reňkdäki tutulary tikmegini dowam etdirse-de bolar. Men bolsa ýene-de mellegimizde gök önümleri ýetişdirmek bilen meşgul bolaryn. Hudaýyň biziň kiçijik taýýarlygymyzy sylaglany üçin Korra aýtmaga men zordan garaşyp bildim. Ahyrsoňy jübi injilleriň arzuwy hasyl boldy. Men Gollandiýanyň Injil jemgyýetiniň wekilhanasyndan gidenimde, 1964-nji ýylyň başynda, ýarym ýylyň dowamynda Russiýa çopanlaryny biz injiller bilen üpjün edip biljekdigimizi men eýýäm bilýärdim. Olarda bu injillere örän ýiti zerurlyk bardy. Rolf öýlenmäge taýýarlanýardy. Biz Korri bilen hemme kynçylyklar, biziň ikimize mahsus bolan ýygy-ýygylykdaky aýralyk barada oňa ak ýürekden gürrüň berdik. Emma Rolfuň aýdyşy ýaly, biziň bagtymyz sallah durmuşynyň täsiriniň iň ynamly subutnamasy bolmaly. Emma onuň bilen bile syýahat edip bilýärdi. Ol erkekler ýaly toparyň peýdaly agzasy bolup biljekdi. Biz olaryň toýlaryna gatnaşdyk we olaryň bal aýyny geçirýän wagtlarynda olara gymmatly tabşyryk berdik. Injiliň ilkinji tapgyry taýýar boldy. Rolf bilen Elena Angliýa gitmelidiler we ol ýerden olary almalydylar. Indi bizde uzak saparlara gitmek üçin ikinji awtomobil ýük ulagy bardy. Awtomobiliň yzky bölegi aýnasyzdy. Opel-e garanda onda köp ýük daşasy boljakdy. Bu furgonda Rolf bilen Ýelena Angliýa bardylar we Injilleriň ilkinji tapgyryny aldylar. Biziň çap eden täze hususy Injillerimizi getirenlerinde, olar öýlerine dolanyp gelenlerinde gör nähili toý-baýramçylyk boldy. Men çep elimde jübi Injilini saklaýardym, sagymda bolsa standarty. Gör nähili düýpli tapawut. Indi näçe çalt ýola düşüp bolsa, şol zerur. Ugramaly günümiz 1964-nji ýylyň maý aýynyň altysyna bellenildi. Maňa toparyň hemme agzalarynyň kömegi gerekdi. Emma Hans Wengriýadady. Şoňa görä men öz ýanym bilen Rolfy alyp gitmeli boldum. Biz Moskwa geldik. Dynç gününiň säheri gelip ýetdi we ýygnaga gitmeli wagt boldy. Biz Rolf bilen adat edilmedik duýgy astynda furgony goýduk. Biziň täsirsiz ýükümiz näçe durýar? Indi Injiliň bahasy oba ýerlerinde bir sygryň bahasyna deň durýar. 650 sygyr. Şeýle ýük çynlakaý kontrabandany aňladýar. Eger-de bizi olar bilen tutan bolsalar, onda görgi baryny görmeli bolardyk. Edil şol wagt döwletiň we halkyň garşysyna ykdysady jenaýaty eden adamyň üstünden iş gozgalypdy. Oňa atuw jezasyny berdiler. Eger-de bizi tutan bolsalar, emma ýok, biz ol barada pikir etmäli. Şol säher biz ýygnakda Iwanowy gördük. Haçanda ol myhmanly eýwana seredende, ol meni tanandygyna men ynanmadym. Şeýle bolsa-da, ol ony duýdurmady. Birnäçe minutdan soň ol turdy we zaldan çykdy. Ol dolanyp gelmedi. Gullukdan soň ol dälizde-de görünmedi. Emma öz ýeňsämden Russiýa hoş geldiňiz diýen ýürekden çykan sesi eşitdim. Bu Markowdy. Men ony Rolf bilen tanyşdyrdym. Biz sowgat getirdik diýdim. Ajaýyp diýip ol seslendi. Bu tolgundyrýan täzelik. Ol örän gaty gürleýärdi. Onuň näme üçin şeýle edýänini men bilýärdim. Eger-de biz açyk gürlesek, onda hiç kim bizi gizlilikde diňlejek bolmazdy. Biz nirede duşup bileris? Ozalky ýer. Gyzyl meýdançadan iki minutlyk ýol. Markowyň nerwisi polatdan bolara çemeli. Men täze ýerleri görmek isleýärin. Markow birinji gezek sesini peseltdi. Smolenskiniň ýolunda uly ýol görkeziji dur. Onda Moskwa diýen ýazgy bar. Şol ýerde sagat bäşde duşuşarys. Sowgatlarymyzy açyşdyryp, olary çalt beýleki maşyna ýüklär ýaly, sizi men başga ýere äkitjek. Bu ýakymly seslenmedi. Emma bize Injilleri açyşdyrmaga ýer ýokdy. Bu işi ýerine ýetirmäge takmynan doly ýarym sagat ýekelikde bolmalydyk. Biz çadyra dolanyp gelenimizde, meniň kelläme bir pikir geldi. Men, Maşynly gezelenje gideli diýip, teklip etdim. Sen tebigatdan lezzet alarsyň, men bolsa maşynyň yzyna geçerin we olary açyşdyryp başlaryn. Furgonyň ýanyna poliseý gelýärdi. Dileg et, diýip, Rolf pyşyrdady we maşyndan kellesini çykardy. Näme boldy, ofiser, diýip, ol gollandça sorady. Milisioner uzak wagtlap rus dilinde gaharly gürledi. Soňra iňlis dilinde birnäçe sözi üstüne goşdy. Bu ýerde bellik. Öwrülmek gadagan, öwrülmek gadagan. Ofiser, öwrüme näme boldy diýip, ýene Rolf gollandça sorady. Haýyş edýärin, bagyşlaň. Şeýle giňişleýin we owadan şäherde maşyn sürmegi men endik etmändirin. Poliseý ýene bir zatlary düşündirip başlady. Men oturgyjyň arka gapdalyna gysyldym we maşynyň içine seretmez ýaly dileg edip başladym. Has asuda äheňde bir zat diýmezinden ozal, meniň garaýşyma görä, köp wagt geçdi. Ofiser, Size-de şony diýip, Rolf gollandça jogap berdi. Men hem siziň halkyňyza Taňrynyň söýgüsini isleýärin. Rolf motory işletdi we maşynlaryň arasyna goşulyp ýola rowana boldy. Men diňe birnäçe kwartaldan soň arkaýyn dem alyp başladym. Gel indi beýle etmäli, örän agyr. Günüň galan bölegini ýüki açmak üçin biz gizlin ýeriň gözleginde bolduk. Emma sagat dörtde biz eýýäm taýýarmy ýa-da ýok, oňa garaşmazdan duşuşyga barmalydyk. Keýpli asmanyň bulutsyz gününe laýyk biz Smolensk ýoly bilen ýola rowana bolduk. Emma näme üçin biz aladalanýarys diýip, birden Rolf sorady. Bu Taňrynyň işidir. Ol biziň üçin ýol taýýarlaýar. Ol öz sözüni tassyklaýan ýaly aýdym aýdyp başlady. Geň görmeli, biziň içki duýgymyz üýtgän badyna köçeler garaňkylyga öwrüldi. Ilki Gün ýaşdy. Soňra asmany agyr garaňky çabgaly bulutlar örtdi. Biz uzakda gözüňi gamaşdyrýan ýaldyrawajy gördük. Gök gürledi. Emma biz Rolf bilen aýdymymyzy dowam etdirýärdik. Soňra ýagyş başlady. Öz syýahatlarymda men hiç wagt onuň ýaly çabgany görmändim. Asman ýarylyp, ýer, asman suwlary sil bolup gelýän ýaly pikir etmek bolýardy. Biz pyýada ýola golaý durmaly bolduk. Beýleki maşynlar hem ýoly boşatdylar. Maşynyň aýnalary derledi. Maşynyň aýnasyny süpürýän süpürijiler näçe çaltlyk bilen süpürseler-de, biz zordan ýöreýärdik. Diňle. Hawa, men bilýärin. Hudaý bizi görünmez ýaly etdi diýip, Rolf aýtdy. Hudaýa şükür, biz maşynyň ýük goýulýan bölegine geçdik. Howlukman galan injilleri çykardyk we olary açyşdyrdyk. Biz işimizi tamamlap ýerimizde oturdyk we edil şol wagt asman durlandy. Gün täzeden bulutdan çykdy. Göni sagat bäşde biz Moskwa ýazgyly sütüniň ýanyndan geçdik. Biz Markowyň ýanymyzdan wazlap geçenini gördük. Onuň çyralary ýagyşdan soň heniz hem ýanýardy. Ol bize bir gezek göz gypdy. Altydan on minut işlände biz haýsydyr bir ammaryň ýanyna bardyk. Ol ýerde köp maşyn durdy. Olaryň hemmesi bir zat ýükleýärdi we düşürýärdi. Biz bäş minudyň içinde öz harytlarymyzyň hemmesini Markowyň maşynyna geçirdik. Üç ýyldan soň, çopanyň beren sözi durmuşa geçip başlady. Ýigriminji bap. Aždarhanyň oýanmagy. Uçaryň ganatynyň aşagyndan ýuwaşlyk bilen Gonkong atly äpet şäher görünýärdi. Bu britan täjiniň näzik kebelejigi ýaly we eýýäm oýanan kommunistik Hytaý atly mähnet aždarhanyň guýrugynda otyrdy. Gonkongyň aňyrsynda bu ýurduň aňyrsyna-bärsine ýetmeýän meýdany ýatyrdy. Bu ýapyk dünýäni gurşap alan Hytaý diwaryny görmän, men birsalym geň galdym. Syrly, ýapyk, elýetmez gyzyl Hytaýy men öz göwnümde edil şunuň ýaly göz öňüne getirýärdim. Hatda men kommunistik Ýewropadaky döwletleriň daşky we içki aýlawyny saýgaryp başlanymda, Hytaýa kesgitleme bermek islemeýärdim. Meniň üçin ol ýedi möhür basylan syrly ýer bolmaly. Ondan beteri, ol wagyz üçin Ýewropanyň. totalitar ýurtlaryň hemmesinden beteri bolmaly. Bir gezek birden men Moskwada, awtobusda hytaýlynyň ýanynda peýda boldum. Ol günler Moskwada hytaýlylar köp bolýardy. Emma bu adamyň penjeginiň ýakasynda haç bardy. Biz iňlisçe gepläp başladyk we ol mesihi ýaşlarynyň Şanhaý bölüminiň assosiasiýasynyň sekretary bolup işleýändigini maňa aýtdy. Men geň galdym. Bu gurama heniz hem Şanhaýda işleýärmi? Ol, Hawa diýip, açyk we işeňňirlik bilen aýtdy. Ol maňa adresini berdi we olara myhmançylyga barmagymy haýyş etdi. Şol günüň özünden başlap, çäklendirmelerde ýaşaýan hytaý mesihilerine kömek etmek üçin haçan-da bolsa bir gün gitmäge mende umyt ösüp başlady. Emma ondan öňinçä köp meseleleri çözmeli bolupdy. Hytaýda näçe mesihi barka? Bu ýurduň ilatynyň köp böleginiň mesihiler däldigini men bilýärdim. Beýleki tarapdan Hytaýda wagyzçylaryň iň uly goşuny zähmet çekýär. Bu ýurtda munça adamyň işlemegine näme mejbur etdikä? Olar tarapyndan ol ýerde guralan dini guramalar hereket edýärmikä? Yzarlanma barmyka? Gizlilikde duşýarmykalar? Eger-de öňküleri ýaly ybadathanalar işleýän bolsalar, olaryň Gündogar Ýewropadaky ýaly Injillere zerurlygy barmyka? Bu sowallaryň hemmesine jogap tapmalydyk. 1965-nji ýylda Kaliforniýada çykyş etmäge maňa çakylyk edenlerinde, şonuň bilen birlikde Taýwana barmagy men karara geldim. Hytaýy bilýän adamlar bilen ýöne gürleşmek üçin, soňra bolsa ýurduň içki bölegine aralaşmaga synanyşdym. Men öz golland pasportyma daýanýardym. Gollandlary haýsy bolsa-da bir sebäplere görä, bu demir perdä garanyňda nähili bolsa-da goýberýärdiler. Emma indi uçarda oturan ýerimde hemme edýän zatlarymyň nädogrudygyna men düşündim. Özümiň Hytaýa barmak isleýänimi aýdanymda, Ýanymda oturan gonkongly bankçy maňa geň galmak bilen seretdi. Näme üçin siz Taýwanda uçara münmediňiz? diýip, ol sorady. Pasportyňyzy beriň, men oňa seredeýin. Ol sahypalary agdaryşdyrdy. Taýwan möhürine seretdi we amerikan wizasyny görüp saklandy-da, Birleşen Ştatlar? diýdi. Hawa, men edil şol ýerden gelýärin. Gadyrdan, şeýle pasport bilen siz hiç wagt Gyzyl Hytaýa düşmersiňiz. Indi adamlar nirede bolsa-da, bir ýerde wagyzçylyk işi mümkin däl diýenlerinde, men adatça begenýärin. Hudaý bu mümkin bolmajak zadyň hötdesinden nähili gelýändigini görmek üçin maňa umyt etmäge rugsat berýär. Şeýle bolsa-da men Gonkongda barlagdan geçenimde, men has beter howsalaly täzelikleri bildim. Meniň göwnüme bolmasa, bütin Gonkong wagyzçylardan doludy. Olar synanyşyk edýärdiler, emma Hytaýyň içki bölegine girip bilmeýärdiler. Ol ýerde lukmanlar hem-de mugallymlar bardy. Olarda beýleki ýurtlarda wagyzçylyk işini geçirmek üçin gulluk wezipesini görkezýän uzyn sanawaç bardy. Emma bu gün olar hasaba alynmaýardy. Ýagdaý şeýle. Olar kommunist režimden ozal gulluk edýärdiler. Olaryň bu ýurtda awtomatik ýagdaýda işlemek mümkinçiligini aýyrýardy. Men bularyň hemmesini ýüzünji gezek eşidenimde, meniň ynamym peseldi. Belkäm, ilki bilen men onda ozalky wizalar durmaýan täze pasport almalydyryn. Şonda men golland konsullygyna ýöneldim. Men konsuly temmäkiniň goýy tüssesiniň aňyrsyndan tapdym. Ol palçykdan ýasalan uzyn şybygy sorýardy we men Gollandiýa üçin birneme ýiti gaýgyny duýdum. Men Hytaýyň içine düşjek bolandygymy aýdanymda, ol agzyndan şybygyny aýyrdy we ýylgyryp başlady. Men wagyzçydygymy düşündirenimde, onuň ýylgyrmasy has hem artdy. Men ak ýürekden ol ýerden hristianlary tapmak isleýändigimi we ol ýere Injilleri geçirmegiň mümkinçiligini barlamagy boýun alanymda, Ol hahahaýlap güldi. Ol, Siziň pasportyňyza seretmek bolarmy? diýdi. Ol kellesini ýaýkap, hemme sahypalaryna seretdi. Hytaý üçin ýigrenji wizalary öz çilim çekýän şybygynyň ujy bilen dürtüp, Bu mümkin däl diýdi. Diýdi. Ser, hakykatdan-da men şu ýerde täze pasport almak isleýärin. Bu mümkin däl diýip, ýene gaýtalady. Gonkongdaky konsullygyň pasport bermäge haky ýok. Eger-de ol meniň haýyşymy Indoneziýa ibermäge synanyşsa, onda ol kanuny sebäbiniň talabyna doly boýun egmeli bolardy. Ol bolsa ýokdy. Ondan soň ol petige tegelek tüsseleri goýberip başlady. Şu ýerde biziň gürrüňimiziň gutarandygyny men bildim. Ilkibada meýilnamalarymyň amala aşmandygy üçin men gynandym. Emma birden begenç duýgusy gurşap aldy. Indi öz yhlasym bilen Hytaýa barmaga hiç hili mümkinçilik galmady. Meniň Hytaýa gitmek islegim Hudaýdan gelip çykýardy. Men oňa ynanýardym. Şoňa görä-de, bu maksadyň hemme serişdelerini men oňa hem tabşyrmalydym. Indiki säher çagy men ýene Hytaý konsullygyna barjak we wiza sorajak. Eger hakykatdan-da Hudaý meniň şol ýere barmagymy isleýän bolsa, onda maňa gerekli resminamalar berler. Emma ilki bilen meniň birnäçe zat etmegim gerekdi. Men Ýeşuwa barada ýatladym. Ol Kengana gitmek isleýärdi. Ol özünden ozal içalylary iberdi. Olar ýerleri synlamalydylar. Mümkin, men hem şonuň ýaly etmeli bolaryn. Hytaý emeldarlarynyň ýerlerini barlap görmelidirin. Eýýäm garaňky düşüpdi. Dükanlar we edaralar ýapylypdy. Emma men hytaýlylaryň jahankeşdelik agentliginiň gözlegine ugradym. Ol ýerden men wiza almalydym. Meniň garaýşyma görä, ol ýapykdy. Gapynyň ýanynda men äpet sütüni gördüm. Onda, Hytaý jahankeşdelik gullugy diýlip, iňlis dilinde bildiriş asylgydy. Garaňky pyýada ýolda, ýapyk gapynyň öňünde men her hili güýçleri bitaraplaşdyryp, olar Taňrynyň buýrugyna päsgel bermez ýaly, men ýeňiş dogasyny okap başladym. Men Taňrynyň häkiminiň garşysyna näme gidýän bolsa, Mesih hemmesini ýeňer diýip yglan edýärdim. Men jaýyň öňünden öňe-yza ýöreýärdim. Ol ýerde garaňkyda men iki sagadyň dowamynda dileg edýärdim. Indiki säher men ol ýere dolanyp bardym. Bu gezek gapy açyk durdy. Ýokarda basgançak meýdançasynda hytaý esgeri durdy. Onuň yzynda otag bardy. Ol adamdan hyryn-dykyndy. Men nobata durdum. Garaşyp duran wagtym hemme emeldarlar we gullukçylar üçin dileg etdim. Olaryň arasyndan geçip, hytaý raýatlygyna ýeter ýaly, Hudaýdan ähli ýollary açmagyny soradym. Meniň nobatym ýetdi. Gök raýat eşigindäki adam maňa soragly seretdi. Men iňlisçe Sir diýdim. Hytaýa aralaşmak üçin men wiza almak isleýärin. Ol adam aşak seretdi we resminamalara möhür goýup başlady. Siz haçan-da bolsa bir wagt Taýwanda ýa-da Birleşen Ştatlarda bolupmydyňyz? diýip, ol sorady. Hawa, ser. Men edil Taýwandan dolanyp geldim. Onuň öňinçäsi bolsa Kaliforniýada boldum. Onda siz Hytaýa baryp bilmersiňiz diýip, ol ýylgyrdy. Sebäbi ol ýurtlar biziň duşmanlarymyz. Şeýle bolsa-da, men ýylgyrma bilen oňa jogap berdim. Olar meniň duşmanlarym däl. Sebäbi mende duşman ýok. Siz maňa blanka berjekmi? Biz bir-birimiziň gözümize seretdik. Başga adamyň näme etjegini men bilmeýärin, emma men dileg edýärdim. Emeldar uzak wagtlap maňa seretdi. Şeýle bolsa-da onuň ýüzi hiç bir duýgyny aňlatmaýardy. Ahyrsoňy ol seretmesini bes etdi. Bu hiç zat berenok diýdi. Egnini gysyp ol şeýle bolsa-da maňa anketalary berdi. Haçanda men resmi kagyzlary dolduranymdan soň, jogabyny üç günden soň alarsyň diýip, ol maňa habar berdi. Meniň arzam pasportym bilen bilelikde Kantona iberilmelidi. Şol gün men garry hytaý wagyzçysy bilen naharlandym. Jogabyňy üç günde alarsyň diýdiler maňa, diýip, men oňa begenç bilen habar berdim. Meniň gürrüňdeşim kellesini arkan atdy we hezil edip güldi. Siziň gündogar adamlarynyň aň-düşünjesi bilen tanyşlygyňyz azdygy derrew bildirýär, diýdi. Olar hemişe üç gün diýýärler. Bu hytaýlylarda hiç wagt diýmekdir. Men onuň degişmesini aýgytly kabul etmedim. Bu üç günüň dowamynda men yzyny üzmän diýen ýaly dileg etdim. Ondan beteri men ýerli Injiller dükanyna ugradym we bambuk perdesine özüm bilen alyp gitmek üçin Injilleri satyn aldym. Dükanda men dükanda men. Öz geýimlerimi goýmaga şertleşdim. Sebäbi meniň çemodanym Injillerden hyryn-dykyndy. Men garaşyp başladym. Üçünji gün men myhmanhana dolanyp geldim. Ol ýerde jahankeşdelik gullugyna jaň etmeli haýyşy bilen meniň üçin hatjagaz ýatyrdy. Men jaň edip durmadym. Derrew olaryň edarasyna tarap ugradym. Men hytaý gullukçysynyň ýüzünden nämedir bir zat okamaga synanyşdym. Ol meni heniz nobatda duran mahalym gördi. Emma onuň ýüzi edil onuň ýurdy ýaly düşnüksizdi. Ahyry nobat maňa gelip ýetdi. Hiç bir zat diýmän, ol pasportymy maňa gowşurdy. Oňa bir tagta kagyz ýelmengidi. Onda wiza durdy. Indiki gün säher wagty sagat sekizde eýýäm men Hytaýa alyp barýan otluda barýardym. Iki sagatdan soň biz kiçijik Lowu şäheriniň serhedinde bolmalydyk. Ol ýerde uly bolmadyk derýanyň üstünden geçýän demir ýol köprüsiniň aňyrsynda oýnaýan aždarhanyň çägi başlanýardy. Britan tarapynda kiçijik restoran we gümrükhana bardy. Men garaşmakdan bizar bolamsoň, gezelenç edip başladym. Ol ýerde goragda duran britan esgeri durdy. Köprüden gümmürdäp ýük otlusy geçdi. Onda diri doňuzlary, towuklary we britan şäheriniň ilaty üçin azyk alyp barýardylar. Halk arasynda mälim bolşy ýaly, bu ýer agyly köpri bolmaly, diýdi esger. Her gün gaçgaklaryň bir toparyny tutmaly bolýardy. Olar derýadan ýüzüp geçýärdiler we köprüniň üsti bilen olary garşy tarapa gaýtaryp bermeli bolýardy. Ol olaryň yzlaryna gaýtmajak bolup nähili aglaýyşlaryny we ýalbaryşlaryny, nähili köprüniň tutawajyndan ýapyşýandyklaryny gürrüň berdi. Eý Taňrym! Şeýle et, şonuň ýaly gün gelip ýetmesin, agy köprüsi bolmasyn. Goý, şol gün gelip ýetsin. Bütin adamzat seniň ýeke-täk patyşalyk söýgiňe degişli bolsun diýip, men ýuwaşlyk bilen doga okaýardym. Indi bu patyşalyk üçin men gözleg işlerini geçirmelidim. Ahyrsoňy britan gümrükçi emeldary, Köprüden geçip bolýar diýdi. Biz seresaplyk bilen demir pürsleriniň üsti bilen tirkeşip ýöredik. Biziň toparymyz on iki adama golaýdy. Galanlary Angliýanyň, Fransiýanyň we Kanadanyň işewürleridi. Köpriniň polat pürsleriniň ýarsyna çenli ýaşyl reňk bilen reňklengidi. Olar üýtgedi. Biz kommunistik Hytaýda peýda bolduk. Köpriniň bu tarapynda tertipli we reňksiz uly gurluşyk toplumy bardy. Bu birmeňzeşlik diňe Geranyň, gülleýän öý ösümligi, köp bolmagy bilen bozulýardy. Olar hemme ýerde ösýärdi. Gümrükçi emeldar örän ýaş we päkize gyz bolup çykdy. Edil jahankeşdelik gullugynyň mylaýym ýylgyryşynda ol şeýle diýdi. Öz çemodanyňyzy açmagyňyzy merhemet ediň. Meniň ýüregim güýçli urup başlady. Onuň içinde iň ýokarsynda hytaý injilleri ýatyrdy. Olaryň kömegi bilen men wagyzçynyň Hytaýda bolmagynyň hereketini barlamak isleýärdim. Näme ederkä bu ýaş çinownik gyz? Men çemodanyň gapagyny galdyryp, injilleriň toplumyny açdym. Ine, şu ýerde düşnüksiz bir zat bolup geçdi. Gümrükçi gyz meniň çemodanymdaky zatlaryň birine-de elini degirmedi. Ol Injile seretdi. Soňra maňa seretdi. Ol ýene şol ýylgyrma bilen, Sag boluň, ser. Sizde sagat barmy? Fotoapparat, diýdi. Çemodanda gören zatlary onda hiç bir täsir galdyrmady. Ol bolsa 20 ýa-da 25 ýaşlaryndady. Beh, ol hiç wagt Injilleri görmedimikä? Diýmek, ol onuň nämedigini azajyk hem bolsa göz öňüne getirip bilmeýär. Kantona gidýän otly eýýäm bize garaşýardy. Köne ýolagçy wagon birkemsiz arassady. Kiçijik güldanlarda ter güller goýulgydy. Ýola salyjy gyz bize çaý berdi. Haçan-da otly ugranda, men sagadyma seretdim. Biz minutma-minut tertip boýunça barýardyk. Ýola salyjy gyz aňynda gerek sözleri gözläp iňlisçe maňa ýüzlendi. Biziň otlymyz tertip boýunça barýar diýdi. Bu häzirki zaman Hytaýynda biziňki sözüň düşünjesi bilen meniň ilkinji tanyşlygym bolmalydy. Biziň otlymyz, biziň rewolýusiýamyz, ilkinji hytaý awtomobili diýen şeýle aňlatmalary men hemme ýerde eşidýärdim. Bu watansöýüjilik duýgusynyň nähili ýagdaýda döreýändigini we gollanýandygyny men kantonyň demir ýol menzilinde gördüm. Hemme ýerde ajaýyp, çapdan çykan suratlar bilen owadan bezelen edebiýatlar mugt toplum bilen ýatyrdy. Meniň aýak çeken myhmanhanamda-da, westibýulda-da, nahar edilýän zalda-da, her bir basgançaklar meýdançasynda-da hemme ýerde kitapçalar bardy. Çap edilen harytlar myhmanhanalarda ýewropa dillerindedi. Nemesçe, iňlisçe, fransuzçady. Açykdan-açyk jahankeşdelere niýetlenendi. Emma başga ýerlerde bu edebiýatlar öz raýatlary üçin niýetlenendi. Hemme žurnallar, gazetler, filmler we pýesalar özlerinde haýsydyr bir gizlin many saklaýardy. Biz rewolýusiýa minnetdar. Biz Amerikany ýigrenýäris. Bir gezek agşam men teatra gitdim. Ol ýerde akrobat çagalaryň topary çykyş edýärdi. Kiçijik bezzat komendanty suratlandyrýan hemme wagt gümpüldewajy ýakmaga synanyşýardy. Emma her gezek partlaýyş geçirmek üçin ýüpüni ýakmaga taýýar bolanda, oýnuň gahrymany ony öçürmäge ýetişýärdi. Emma her gezekki hadysadan soň, partlaýyş geçiriji ahyrsoňy atom bombasyna öwrülýänçä has ulalýardy. Onuň ýokarsynda bolsa äpet amerikan baýdagy ýalpyldaýardy. Ýene-de gahryman iň soňky pursat ýagdaýy düzetdi we bombany derbi-dagyn etdi. Şol wagt tomaşaçylar begençlerinden ýerlerinden turdular we watançylyk duýgusy bilen haýran galyp el çarpdylar. Wagzyň beýleki mowzugy rewolýusion ruhubelentlikdi. Ol hem berkdi we şonuň ýaly-da kütekdi. Kantonda bolan wagtym men garrylar öýünde boldum. Ýewropa ülňüsi boýunça ol örän sadajady. Emma garrylar hoşal görünýärdiler. Olaryň birnäçesi dokaýardy, beýlekileri çägi tertibe salýardylar. Olaryň hemmesi haýsy bolsa-da zähmet bilen meşguldy. Bu öýüň ýolbaşçysy bolan 80 ýaşdan aşan garry aýal terjimeçiniň üsti bilen salamlaşdy we uly bolmadyk söz sözledi. Ol rewolýusiýadan soň garrylaryň özlerini nähili bagtly we gerekli duýuşlary barada gürrüň berdi. Ol, Azatlyga çykmazdan ozal garrylary meýdanda ölmäge goýýardylar. Emma soňra hemmesi başgaça boldy diýdi. Ýolbaşçylary gepleýärkä beýleki garrylar bize seretmeýärdiler. Her gezek haçan-da azatlyga çykanymyzdan soň sözüni aýdanda, edil buýruk berlen ýaly, hemmesiniň ýüzi janlanýardy. Hemmesi el çarpmaga başlaýardy. Haçan-da kempir ýene-de gürrüňini dowam etdirip başlanda, olar ýene öz garry arzuwlaryny amala aşyrmaga gaýdyp gelýärdiler. Eger-de garrylaryň ruhubelentligi meýletin görünmese-de, emma ýaş adamlar bilen başgaça bolýardy. Meniň Şanhaýdaky ýaşajyk terjimeçim injilçilik hyjuwy bilen görnetin özüne erk edip bilýärdi. Ozal Şanhaý öz jelepleri bilen bellidi. Emma rewolýusiýadan soň jelepleri zähmet lagerlerine äkitdiler. Ol ýerde peýdaly işleri etmegi öwretdiler. Ozal Hytaý iň pes bilimsizlik bilen şöhratlanýardy, emma soň bilimde uly sepgitlere eýe boldy. Şunuň ýaly we şuňa meňzeşler. Şunuň ýaly gürrüňler Hytaý kommunasynyň hereketini görmäge meni has beter oýurýardy. Ýol görkezijiler ýörite taýýarlyk geçen hökümet emeldarlarydy ahyryn. Elbetde, orta işçi her gezek soňra sözünden soň şeýle şöhläni ýalpyldadyp bilmezdi. Özümiň Hytaýda bolan wagtym men kommunalaryň altysyna bardym. Birinjisinde on müňden köpräk adam bardy. Hut şu ýerde men ilkinji gezek ýönekeý hytaýlynyň öýüne düşdüm. Gapdaldaky köçede üsti saman bilen örtülen kiçijik jaýy men özüm saýlap aldym. Öňünden hiç bir tabşyryksyz oňa barmaga maňa rugsat berdiler. Gapyny garry adam açdy. Ol öz garry aýaly bilen bilelikde we üýtgemeýän ýylgyryşda bize öz ýaşaýan jaýyny görkezdi. Olaryň oňa guwanýandyklary görnüp durdy. Olar bambukdan ýasalan Silindr bedredäki ätiýaçlyk gallany birnäçe gezek görkezdiler. Terjimeçiniň üsti bilen men olarda syçan ýokmy diýip soradym. Garry güldi. Ol, Bizde syçan bar, emma biz olardan gorkmaýarys. Sebäbi galla biz üçin hem we olar üçin hem ýeterlik. Emma ozal beýle bolmandy diýdi. Ozal. Bu ozal barada men göz öňüne getirip bilmeýärdim. Meniň betbagtlygym şundan ybarat bolmaly. Bu çylşyrymly ýurtda men adaty myhmandym we men ony hiç bir zat bilen deňeşdirip bilmeýärdim. Mysal üçin, beýleki kommunada maňa hassahanany görkezdiler. Ol Gollandiýada bar bolan hassahanalaryň iň erbedi hasaplanýardy. Operasiýa geçirilýän otagyň ýokarsynda ýagty berýän enjam ýokdy. Boş tekjelerde dermanlar ýokdy. Birnäçe otaglarda bolsa diňe ýorgandyr ýassyk däl-de, eýsem, düşegem ýokdy. Şeýle bolsa-da, ýol görkeziji meni bu ulgamda gazanylan iň öňdebaryjy syzygyny göz-görtele maňa düşündirjek bolýardy. Emma men görenlerimi ozal näme bolany bilen deňeşdirip bilmeýärdim. Moskwada tanyşan YMSA sekretaryny Şanhaýda tapmagyň kararyna geldim. YMSA-nyň heniz hem işleýändiginiň myhmanhanada men soraşdyryp bilenimde, meniň begenjimiň çägi bolmady. Emma men ol ýere baranymda, meniň begenjim ýitirim boldy. Ol ýerde diňe stoluň üstünde oýnalýan oýunlary oýnap oturan garry kempirleri gördüm. YMSA-dan bar galany diňe assosiasiýanyň salgysydy. Terjimeçiniň üsti bilen men öz dostum barada soradym. Meniň geň galmagyma görä, ol barada hiç kim eşitmändir. Siz barlap görmermisiňiz diýip, men haýyş etdim. Iş dolandyryjy bir minutlyk gitdi. Soň bolsa şeýle atly adamy hiç kimiň tanamaýandygyny habar bermek üçin geldi. Ol bolup bilmez diýip men öz diýenimi etdirjek bolýardym. Bu adam bu ýerde kätip bolup işleýärdi. Mümkin, onuň ady kimdir biriniň ýadyndadyr. Belkem, ýene bir gezek sorarsyňyz. Bu gezek iş dolandyryjy ýeterlik köp eglendi. Ol ýylgyryp dolanyp geldi. Ol, Bagyşlaň diýdi. Ondan soň ol söz sözledi. Eger-de kimdir bir belli adamyny gözlänimde, ony men şondan bäri ýygy-ýygydan eşidýärdim. Siziň dostuňyz bu ýerde ýok. Ol gitdi. Men başga hiç bir zat bilip bilmedim. Maňa diňe näme üçin mesihi ýolbaşçy ýitdi diýip çak etmek galýardy. Bu şäherden onuň hemişelik gidenine men düşündim. Bu gün Hytaýda öz şäherlerinden näçe mesihi hemişelik gidýär. Moskwada bu kätip Şanhaýdan heniz hem Injiller dükany işleýär diýipdi. Men ony tapdym. Bu gapdaldaky köçejikde kiçijik dükanjykdy. Ol dürli Injillerden doludy we hemmeler üçin açykdy. Bu kitaplary Şanhaýda islän adam alyp bilýärdi. Emma Gündogar Ýewropa olary kontrabanda görnüşinde äkitmeli bolýardy. Iş dolandyryjy iňlis dilinde meniň bilen salamlaşdy we öz dükanyny buýsanç bilen görkezdi. Diwaryň ýüzünde çagalaryň Isa Mesihiň daşyna üýşüp duran suraty asylgydy. Olaryň hemmesi ak çypardylar we gök gözlüdiler. Men stoluň üstünden Injil aldym. Meniň geň galmagyma görä, bu kitap Şanhaýda çap edilipdir. Şu ýerde çap edildimi, Gonkongda dälmi diýip, men soradym. Iş dolandyryjy buýsançly gönelip, Hytaýda hemme zady biz özümiz edýäris, diýdi. Men ondan işiň gidişi barada soranymda, ol tukatlandy. Dükanda men bütin bir sagat boldum. Emma bu wagtyň aralygynda bir adam hem gelmedi. Ol, Alyjy az diýip, gaýgyly aýtdy. Siz bir aýda näçe injil satýarsyňyz? Köp däl. Injiller köp, alyjylar köp däl. Bu kiçijik gülkünç dükana hökümet gadymy zatlaryň önümlerini satmaga rugsat beripdir. Sebäbi ol hiç bir howpy göz öňünde tutmaýar. Bu ýurtda Injil gerek däldi. Injilleri Hytaýda nähili paýlajak bolşumy men ýadyma saldym. Ilkinji men Kantonda öz terjimeçime hödürledim. Ol ony yzyna gaýtaryp berdi. Ol ony okamaga wagtynyň ýokdugyny aýtdy. Mümkin, Injilleri hemmeleriň göz öňüne almak howpludyr. Men haçanda myhmanhanadan gidenimde, olary tötänlikde myhmanhanada goýmagyň kararyna geldim. Emma bu usulym hem bolmady. Her gezek gatdan düşmäge ýetişmeýärdim. Eýýäm meniň yzymdan myhmanhananyň hyzmatgärleri. Elleri Injilli ylgap gelýärdiler. Ser, siz kitabyňyzy ýadyňyzdan çykardyňyz! diýýärdiler. Umytsyz halda men göni köçede Injilleri paýlamaga synanyşýardym. Meniň ýol beletlerim garşy bolmaýardylar. Has beteri, hatda olar maňa duýgudaşlyk bildirýärdiler. Meniň paýlaýan zadymy görmek üçin adamlar yzly-yzyna durýardylar. Emma soň kitaplary yzly-yzyna gaýtaryp berýärdiler. Indi bolsa bu dükan, alyjylar az. Bu dükany men öňküden has aladaly goýup gaýtdym. Ýygnak özüniň bütin taryhynda köp gezek yzarlanma bilen çaknyşdy we hemişe bu hüjümiň hötdesinden geldi. Emma biperwaýlyk has howply bolýan eken. Şeýle bolsa-da heniz mende umyt bardy. Adamlar hemme ýerde dini seminariýalary öňküsi ýaly açyk diýip meni ynandyrýardylar. Şeýle seredeniňde, bu diýseň begendiriji täzelikdi. Emma onuň ýaly seminariýa gatnaşanymdan soň, mende eýýäm öňki ýaly ynam ýokdy. Men mekdebe bardym. Ol Nankiniň ýanynda ýerleşýärdi. Ol ýerde men müdir we mugallymlaryň biri bilen örän oňat ýagdaýda duşdum. Olaryň ikisi hem iňlisçe gürleýärdi. Men bilesigeliji terjimeçisiz mesihiler bilen duşanyma begendim. Şeýle bolsa-da, diňe ýeke galanymyzda, otagda dartgynly asudalyk höküm sürdi. Ony diňe guýulýan çaýyň sesi bozýardy. Şeýle bolsa-da, hiç kim geplemedi. Men näme üçin gelendigimi düşündirmegi karar etdim. Emma wagyzçy sözüni eşidenlerinde, olaryň ikisi maňa şeýle bir seretdi, welin, hatda men mukaddes diwarlarda ahlaksyz söz aýdan ýalydym. Rektor, Biz bilýäris, wagyzçylaryň hemmesi içaly bolmaly diýdi. Ol professor tarapa öwrüldi we oňa nämedir bir zatlar aýtdy. Ol otagdan çykdy we bir minutdan soň äpet kitaply dolanyp geldi. Onuň açyk sahypasynda wagyzçynyň öz hökümetine ýazan haty bardy. Onda tebigy baýlyklar, azyk bilen üpjünçilik we halkyň närazylygy barada aýdylýardy. Soňky çärýek sagat professor, ol hem gök geýimdedi, kitaphanadan kabulhana gelýärdi we her gezek täze tom kitap getirýärdi. Olaryň hemmesiniň sahypasy bellik edilen açyk görnüşdedi. Olaryň hemmesi abraýly günbatar neşirýatlarynyň çap eden kitaplarydy. Görlüp otursa, birnäçe wagyzçy hakykatdan-da öz ilçihanalaryny maglumatlar bilen üpjün edýärdi. Biz günbatarda hiç wagt Mesihe ynamdar bolmaklyk bilen öz ýurduňa wepaly bolmaklygyň arasynda hiç hili gapma-garşylygy görmändik. Belkem, şoňa görä biz özümizden soň öz işimiz baradaky düşünjäni getirmäni ýoýýandyrys. Nähili bolsa-da, meniň seminariýa barmagym tüýs syýasy işdi. Rektor ýerli maslahatyň agzasydy we halkara hereketine işeňňir gatnaşýardy. Diwarlarda olaryň söýgüli sýužeti bolan amerikalylara garşy barlyşyksyz şygarlar asylgydy. Hytaýly atom bombaly Amerikany yzarlaýar. Bu seminariýada okuwyň özüne gerek halanda, onda ol barada men hiç zat bilip bilmedim. Emma nähili bolsa-da, bir zat aýdyň. Ol günbatarlylara garşy harby geýimlerine geýinendi. Ony şu gün bütin Hytaý geýýär. Size dil bilmezlik päsgel berýärkä we siz terjimeçiniň gözi bilen seretmäge mejbur bolýarkaňyz, ol elbetde size diňe oňat zatlary görkezmek islär. Bir gysga saparda ýurt barada näme bilip bolar? Siz özüňiz bilen megerem diňe öz hususy duýgularyňyzy alyp gidýärsiňiz. Olaryň köpüsi oňaýlydy. Arassalyk, gedaýlaryň bolmazlygy, rikşalar, iki tigirli araba, özüni goşup ýük we ýolagçy daşaýan adam. Halallyk. Olaryň birnäçesi gynandyrýardy. Äpet iş ýeri, doly naharhanalaryň işgärleri. Olarda men ýeke-täk naharlanmaga barýan adamdym. Boş köçeler. Olarda diňe men maşynly barýan ýalydym. Ol ýerde meniň maşynymyň barmazyndan köp wagt öň poliseýler pyýada barýanlary duruzýardylar. Birnäçe duýgy diýseň elhençdi. Bir gezek irden säher wagtyndaky reýs bilen Nankinden uçmalydym. Ol ýadymda. Men myhmanhananyň otagynda geýinýärdim. Şol wagt köçede gykylyk eşitdim. Penjiräniň öňüne yrgap bardym. Men aşakda meýdançada ýüzlerçe erkek adamlary, aýallary we çagalary gördüm. Olar haýsydyr bir harby maşklary ýerine ýetirýärdiler. Ir säher çagy, fabrikler we mekdepler açylmazyndan ozal, bütin ilat ýöriş geçýärdi, gygyrýardy, aýaklaryny öňe atýardylar we dürli çylşyrymly hereketleri edýärdiler. Men taksili meýdançanyň ýanyndan geçip barýardym. Bu ýerde ähli eller meni günäläp, maňa barmaklaryny uzadýan ýaly görünýärdi. Uçarda men bu duýgulary ýadymdan çykarjak bolup synanyşdym. Emma bu adamlaryň gözleri meni yzarlaýardy. Men, hakykatdan-da, öz watandaşlarym bilen bilelikde olaryň öňünde nämedir bir zatda günälimikäm? Eger-de biziň garaýşymyz hytaýlylary Günbatara duşman eden bolsa, onda bu betbagtlyk bolardy. Eger-de olary Hudaýyň duşmany eden bolsa, onda bu üstüni dolup bolmajak ýitgi bolýardy. Men kommunanyň ýolbaşçylygynyň hemme sözlerini ýadyma saldym. Ol meniň ýygnaklary görmek islegime şeýle jogap berdi, Ser, kommunalarda siz ýygnaklary tapmarsyňyz, diýip, ol buýsanç bilen aýtdy. Görşüňiz ýaly, din güýçsüz adamlara gerek. Biz Hytaýda indi güýçsüz däl. Dynç güni ir sagat sekizdi. Men Pekiniň myhmanhanasynda ýolbelede garaşyp otyrdym. Bir sagat öňinçäsi men oňa, Şu gün men ýygnaga diýtsem diýýärin diýdim. Ol kömek etmäge söz berdi. Emma Pekinde işleýän ybadathanalaryň örän azdygyna, has beteri protestantlaryň azdygyna meni ynandyrdy. Ýarym sagat geçdi. Eger-de ol häzir gelmese, men ertirki gulluga gijä galaryn. Emma edil dokuz bolmanka, ol dolanyp geldi we onuň dabaraly ýüzi hemişe ýylgyrma bilen ýalpyllaýardy. Ol, Ser, diýdi. Meniň üçin diýseň geň we üýtgeşik zat tapan ýalydy. Men siziň ybadathanaňyzy tapdym. Ýörüň, meniň bilen. Kiçijik ybadathana mähirsizdi we betgelşikdi. Meniň ýolbeledim içeri girmekden boýun towlady. Men oňa geň galmadym. Men ýeke özüm posly demir derwezeden geçdim we uly boş otagda peýda boldum. Bütin otagyň içinde diňe iki sany tegmil bardy. Aýallaryň birisiniň egninde gyzyl žaket, kiçijik daşky aýal geýimi, bardy. Kafedranyň ýanynda bolsa gyzyl hytaý baýdagy durdy. Men yzda, haçanda haýsydyr bir kempir gydyrdyklap, ylgap kiçijik sazlaşyksyz pianinonyň ýanyna baranda we çalyp başlanda, edil şol pursat oturdym. Ol on dokuzynjy asyryň iňlis aýdymyny ýerine ýetirýärdi. Ol bu ýerde, Hytaýda örän geň eşidilýärdi. Men ybadata gelenleriň 50 altysyny sanadym we heniz 60 ýaşy dolmadyklaryň içinde ýeke özümdigim hakynda oýlandym. Köse sakgal, garry, kütelişen suwly gözli ýerinden turdy we wagyz okap başlady. Wagza gelenleriň köp bölegi ýatyrdy. Ynamyň inçejik sapagyny saklaýan bu garry adamlara meniň ýüregim awady. Wagyzçy bu ynamy olara örän öň getiripdirler. Emma eger-de oňa diňe garrylar ynanýan bolsalar, onda bu ýurtda Injiliň nähili mümkinçiligi bar? Eger-de ol her çatrykda düýnki imperiýa bilen birleşýän bolsa, onda mende nähili mümkinçilik bar? Meniň ýolbeledimiň köçede galanyna begendim. Men oňa mesihiçilikden başga has beýik we ajaýyp zadyň ýokdugyny subut etjek bolýardym. Emma bu ybadathana meniň aýdanlarymy tassyklap bilermidi? Haçanda men ybadatdan soň, onuň ýanyna çykanymda, men şeýle pikir etdim, Eger-de bu jemgyýet häzirki zaman hytaý mesihiçiligini hakyky görnüşde ýagtylandyrýan bolsa, onda hökümet ony örän ýeňil, gutarnykly basyp ýatyrýar. Onuň üçin uly güýç sarp etmeli bolmaz. Men Hytaýdan agyr duýgy bilen gaýtdym. Hökümetiň Mukaddes Kitaby äsgermezlik etmegine mende ýeke ynam bardy. Emeldarlar Injilleri daşary ýurtdan getirmegiň öňüni almak üçin hiç hili synanyşyk etmeýärdi. Sebäbi olary satmaga we çap etmäge olaryň özleri rugsat berýärdi. Olar göz-görtele Injilleriň gymmatyny pese düşürýärdi. Belkem, edil şonuň özi Hudaýyň bize berýän mümkinçiligidir. Mukaddes Ruh Injili güýçli ýarag hökmünde ulanýar. Men ony öz hususy tejribämde gördüm. Bu kitaby men okap, özüm. Ýöne ýüzlendim ahyryn. Emma ondan başga-da, Mukaddes Ruha Hytaýda ruhy joşgunly, berlen adamlar gerek bolýardy. Hatda şeýle ýüzleý sapar ýigriminji asyryň ikinji ýarymynda bu adamlaryň Günbatar bilen bolmaly däldigini maňa görkezdi. Hytaýlylara gulluk etmek üçin Hudaýa hytaýlylaryň elleri we sesleri gerek. Şoňa görä Gollandiýa dolanyp geleninden soň, Korriniň, Hansyň we Rolf bilen Eleniň dilegleriniň üstüne ýene birini goşdum. Biz nähili bolsa-da, bir ýagdaý tapyp, hytaýly mesihileriň bize goşulmaklary üçin dileg edip başladyk we olar öz ýurtlarynda şol gullugy alyp barsalar, taryh ony biziň üçin ýerine ýetirip bolmajak ýaly eder. 21-nji bap. Umytlaryň 12 resuly. Şol wagtyň özünde diňe Hytaýda işlemek üçin däl, eýsem beýleki ýerlerde-de işlär ýaly toparyň agzalaryny köpeltmegiň gerekdigi bize aýdyň boldy. Eger-de biz ýurtda söýginiň we aladanyň wadasy bilen görünsek, onuň az peýdasy bolar, soňra bolsa biz barada hiç kim eşitmez. Biz hemme kommunistik döwletlerine yzygiderli ýokary maksat bilen ýygy-ýygydan iň bolmanda ýylda bir gezek barmak isleýärdik. Iki bolup barmak oňat bolardy, sebäbi ýeke-täk wagyzçydan iki bolanyň gowy görünýär. Emma bu arzuwlary durmuşa geçirmek üçin gerekli sandaky hyzmatdaşlary nireden tapjak? Meýletinleri tapmak bize beýle kyn däldi. Iş onda däl. Biziň her gezekki çykyşymyzdan soň, adamlar öz kömeklerini teklip edýärdiler. Hudaý tarapyndan bize iberilen adamy tapmak gerekdi. Mesele şondan ybaratdy. Waka gözleýärler we ýöne bilesigelijileri bölmäge synanyşyp, men ýygy-ýygydan şeýle diýýärdim, Haçan-da perdäniň aňyrsynda siziň gullugyňyz başlaýan badyna, meniň bilen aragatnaşyk saklaň. Onsoň göreliň, birlikde işläp bilerismi? Bir gezek şeýle hem boldy. Men Markus atly ýaş gollanddan hat aldym. Bilmeýärin, siziň diýen sözüňiz ýadyňyza düşýärmi? Siz onuň bilen Uelsdäki Sounsi Injil kollejinde çykyş edipdiňiz diýip, ol ýazýardy. Siz şeýle diýdiňiz, Haçan-da siz demir perdäniň aňyrsynda işläp başlanyňyzda, bilelikdäki hyzmatdaşlyk barada biz gürleşip bileris diýipdiňiz. Ine-de men şu ýerde. Şoňa görä-de, geliň gürleşeliň. Hat bukjasynyň ýüzünde Ýugoslawiýanyň möhüri bardy. Men Korra, Muňa seret-le diýdim. Ol Markusyň hatyny okady. Beh, bu adam biziň bilelikdäki işimiz üçin niýetlenen bolmalymyka? Eger-de ol ýene-de bize hat ýazsa, biz onuň teklibini çynlakaý kabul ederis diýen karara geldik. Birnäçe aýdan soň, biz ýene-de Markus barada eşitdik. Ol Ýugoslawiýa ikinji gezek gelipdir. Ol Ýugoslawiýadan üçünji hatynda Siziň şertleriňizi ýerine ýetirdim diýipdir. Indi ol biziň bilen düşünişmek isleýär. Bir gezek Ýoppi iş otagyma ylgap geldi. Ol ýerde men ozaldan gelýän hat-habarlar meselesini çözmäge synanyşýaryn. Kaka, Markus geldi! Men stoluň başyndan çalt turdum we basgançaklardan aşak ylgadym. Men ony gören badyma haladym. Bir käse kofeniň başynda ol özüniň Ýugoslawiýada gören wakalary barada gürrüň berdi. Ol edebiýat ýüki bilen gelipdir. Olary ol dükanlaryň tekjelerine ýa-da seýilgähleriň oturgyçlaryna goýuşdyrypdyr. Soňra olaryň ýanynda durupdyr we haçan-da adamlar geçende, olar bilen gepleşip başlapdyr. Bu diýseň bähbitliligiň ýürek gysgynçlygy diýip ol boýun aldy, emma ol öwrenýärdi. Rolf bilen seniň gitmegiňe rugsat bersem diýip, men pikir edýärin diýdim. Ol seni birnäçe çopan we ýygnaklaryň agzalary bilen tanyşdyrar. Markus olar bilen gepleş. Dolanyp geleniňden soň, sen olar bilen işlemegiňi dowam etdirip biljegiňi aýdarsyň. Rolf Markus bilen üç hepdeläp Ýugoslawiýada we Bolgariýada saparda boldular. Olar dolanyp gelenlerinden soň, men ondan biziň komandamyzyň agzasy bolmak isleýärmiň diýip, Markusdan soramak gerek bolmady. Bu soragyň jogabyny men onuň ýüzünde gördüm. Ol, Men hemmesini başga hili göz öňüne getirýärdim diýdi. Şeýlelik bilen Markus biziň kiçijik toparymyza goşuldy. Emma onuň gelmegi bilen işiň möçberiniň azalmaýandygy bize mälim boldy. Tizara biziň hemmämiz öňkülerden hem has köp sapara gitmeli bolduk. Markus biziň toparymyza goşulandan iki aý geçenden soň, biz Hans bilen Ýewropada, Täze dünýäniň ýeke-täk kommunistik ýurduna ugradyk. Biz Kuba wiza alanymyzda, Çehoslowakiýada işleýärdik. Bu Hansyň Amerika ilkinji saparydy. Sowuk we tukat Praga bilen bizi yssy gün we gözüňi gamaşdyrýan ak jaýlar garşylady. Adamlar şadyýandy we oňat geýnüwlidi. Awtobusda aeroportdan Gawana barýan ýolda birnäçe wagtdan soň, ýolagçylaryň hemmesi aýdym aýdyp başlady. Hans göni adanyň gündogaryndaky Oriýente welaýatyna ugrady. Men bolsa paýtagtda galdym we Gawana Libre myhmanhanasynda ýerleşdim. Haçanda men polisiýa bölüminden adaty çakylygy alanymda, geň görmedim. Şonuň ýaly-da dälizde köp garaşanymy hem geň görmedim. Sebäbi býurokratik ýurtlaryň hemmesi birmeňzeş. Polisiýa ofiseri meni görüp, hakykatdan-da hüžžerildi. Siz näme üçin bu ýere geldiňiz? diýip, ýaramaz iňlis dilinde sorady. Men Injili wagyz etmäge geldim diýdim. Onuň elinde meniň pasportym bardy. Onda Russiýanyň, ABŞ-nyň we beýleki ýurtlaryň möhürleri durdy. Ol aç-açan çylşyrymly sebäbe şübhelenýärdi. Ol maňa köp sorag berdi, köp ýazgy etdi we ahyrsoňy myhmanhana dolanyp barmagyma rugsat berdi. Meni ýene dört gezek çagyrdylar. Emma şeýle-de bolsa, men eýýäm wagyz etmäge başlapdym. Meniň adamlary ýygnaýan ybadathanam her niçik bolsa-da uludy. Bu owadan organly jaýdy. Onda çopan we ýygnagyň resmi agzalarynyň ikisi bardy. Bir wagtlar bu ýerde köp adam bolan. Emma diniň garşysyna bolan hereket dine ynanýanlary dargatdy. Şonda daşynda adamlar märekesi üýşýärdi. Ybadat edilen mahaly gykylyk we sesi güýçlendirýänleriň şakyrdysy eşidilýärdi. Ýygnaga poliseýleriň hatar aralygy bilen pyýada ýol bilen gitmeli bolýardy. Ilkinji agşamyň özünde meni diňlemäge kubalylaryň 30 bäşisi geldi. Ikinji agşam ilkinji 30 bäşisi dolanyp geldi. Üçünji, dördünji, altmyşysy, ondan soň bolsa ýüzden köprägi peýda boldy. Elbetde, ynanýanlaryň birnäçesi poliseýlerdi. Emma olaryň meni diňleýändikleri üçin men begenýärdim. Men Injiliň wagyz-nesihatyny ödemek üçin örän yhlas edýärdim we syýasatdan daşda durýardym. Emma bu içindäki çäklenmeler poliseý döwletleriniň her biriniň meňzeşligi üçindi. Beýleki azatlyklaryň, ýygnak azatlygy, ondan oňa gelip gitmek we öz pikiriňi arkaýyn beýan etmeklik beýleki ýurtlardan tapawutlykda, nirede kommunistik düzgün ozal ornaşan bolsa, ol Kubada-da bardy. Men oňa geň galýardym. Soňky hepdeler men Gawananyň töweregindäki etraplara gitdim we bir günüň dowamynda ýygnaklarda köp gezek çykyş etdim. Adam sanynyň has köpüsini toplaýardym. Käwagtlar olar 600 adama ýetýärdi. Men iňlisçe gepleýärdim we hemişe terjimeçi tapýardym. Biz Hans ikimiz biri-birimiz bilen hemişe telefon arkaly aragatnaşyk saklaýardyk. Oriýentde poliseý gözegçiligi zabundy. Adamlar bolsa Gawana garanyňda has gorkakdylar diýip gürrüň berýärdi. Ol ýerde amerikan bazasy ýerleşýän eken. Biz Hans bilen ilkinji nobatda gollanddygymyzy adamlara habar berjek bolup yhlas edýärdik. Bu olar üçin uly ähmiýete eýedi. Kubada amerikalylaryň garşysyna alnyp barylýan çäreler barha tutaşýardy. Hatda ýygnaklarda günbatarly adamlara bolan gatnaşygy üýtgeşikdi. Hökümet Kubadaky protestant ýygnaklarynyň köp bölegi amerikalylar tarapyndan esaslandyryldy diýip. şol hakykaty aýratyn bellemek üçin yhlas edýärdi. Şeýle bolsa-da, katolik hem-de protestant ýygnaklary täze düzgünlerde hem birmeňzeş ýagdaýda eken. Köplenç, esasan-da, ýolbaşçylar ejir çekýärdi. Ruhanylar we hyzmat edijiler önüm öndürmeýän jemgyýetiň agzalary diýlip atlandyrylýardy. Olar azyk we geýim almaga talon berilmeýärdi. Esgerlikde gulluk edip bilmeýärler öňünden bellenýärdi we olary tiz-tizden zähmet batalýonlarynda zähmet çekmäge mejbur edýärdiler. Şeýle toparlara neşekeşleri, gomoseksuallary, bir jynsdan bolan adamlar arasyndaky tebigy bolmadyk jyns aragatnaşyklary, jenaýatçylary toplaýardylar we olar ruhanylar bilen birlikde meýdanda şeker çiňrigini ýygmaga iberilýärdiler. Nähili bolsa-da, bu batyr adamlaryň köp bölegi öz postlarynda galýardylar. Ýygnaklar hemmeler üçin açykdy. Ruhy açlyk äpetdi. Hemme ýerde Hans bilen çykyş edenimizde köp adam ýygnanýardy. Bizde näme bolup geçýänini görmek üçin keseki adamlar penjirelerden we gapylardan seredýärdiler. Biziň göwnümize bolmasa, käwagtlar gowusy umuman ybadathanalarda ýygnak geçirmeli däl ýaly görünýärdi. Bir gezek men ummanyň üstündäki gaýada otyrdym we uniwersitetiň talyplarynyň bir topary bilen gürrüň geçirýärdim. Şol wagt aşakdaky ýolda jipde ýaragly esgerleriň mydam eýläk-beýläk geçýänleri ýadyma düşýär. Biz haýsy ýere barsak-da, hemme ýerde biziň baran kommunistik ýurtlarymyzda Hudaýa ynanýanlaryň yzarlanýandyklary barada soraýardylar. Olar dürli soraglar berýärdiler. Olar wakalaryň hemme esasy ugurlardan habarlydyklaryny görkezýärdiler. Olary Nýu-Ýorkdaky Dewid Uilkersonyň ýetginjekler merkezi, şu wagt Billi Gremiň nirededigi, Hudaý öli diýip yglan edýänleriň nähili guramadyklary gyzyklandyrýardy. Ine, şeýdip biz Kuba hat aragatnaşyk serişdeleri arkaly hatda Birleşen Ştatlaryndan wagtly-wagtynda çap edilýän dini ýaýratmalaryň gelýändigini bildik. Biziň bu ýurda gelmegimizden birnäçe aý ozal Kastro kim ýurdy terk etmek islese, olaryň hemmesine rugsat bermäge öz kararyny yglan etdi. Ýüz müňlerçe adam isleg bildirýänleriň sanawyna ýazyldy. Ýöne Kubadan uçarlaryň ikisi uçýardy. Adadan sanawa ýazylanlaryň diňe şol 900 müňüsini çykarmak üçin on ýyl gerek bolardy. Şol wagtyň özünde ýurdy terk etmäge nobata duranlar iş ýerini, jaýyny we hususy eýeçiligini ýitirýärdiler. Nähili bolsa-da her gün 190 adam Kubany terk edýärdi. Beýlekiler bolsa özleriniň nobaty tiz ýeter diýip berk ynanýardylar. Gitmäge öz nobatyna garaşýanlara hut şolara uly täsirimiziň ýetýändigini duýýardyk. Gündogar Ýewropadaky ýaly, onuň ýurdy bela-beter wagtyndaka, biz öz diňleýjilerimize mesihileriň ykbaly barada oýlanmaga çagyryş edýärdik. Gaçmalymy ýa-da galmaly? 1965-nji ýylda Kubada durmuş ýeňil däldi. Emma, belkem, olary şunuň ýaly ýerde we şunuň ýaly wagtda galdyrar ýaly Hudaýyň täsirli sebäpleri bar bolandyr. Belkem, olar Onuň şypa beriji elleri, Onuň bu älemde wekilleri bolarlar. Bir gezek agşam men şunuň ýaly pikiri aýdanymda, oňat geýnüwli, gür gara murtly daýaw adam zaldan turdy. Men metodist gullukçysy diýip, ýygnakda oturanlara ol aýtdy. Şeýle bolsa-da, soňky iki ýylyň dowamynda men dellekçi bolup işledim. Emma şu agşam Hudaý meniň bilen gepleşdi. Men gulluga dolanyp gelmäge taýýarlanýaryn. Men Onuň goýunlaryny taşlan çopan. Emma indi men olara dolanyp gelýärin. Birden görlüp-eşidilmedik nämedir bir zat başlandy. Ýygnakdakylaryň hemmesi onuň ellerini gysyp başladylar. Men begenç seslerini, agyny we Gracias, pastor diýen gykylygy eşidýärdim. Biz şunuň ýaly ýagdaýy köp gördük. Maşgalalaryň biri eýýäm köpden bäri garaşýan uçar biletini satyn almaga taýýarlanýardy we iki hepdeden soň olar uçmalydylar. Emma biziň duşuşygymyzdan soň, olar galmaly diýen pikire geldiler. Olar, Indi Kuba biziň wagyzçylyk meýdanymyz diýdiler. Biz Gawanadan uçara münenimizde, Kuba biziň wagyzçylyk meýdanymyz bolandygy biz Hans bilen eýýäm bildik. Bu ýurt hemmeler üçin oňaýly, açykdy. Bu ýerde erkana Injili, dini kitaplary, umuman, islän edebiýatyňy satyn alyp bolýardy. Bu ýurtda kiçijik ruhlanýan uçgun sahy we joşgunly latyn ýüreklerde wepadarlyk we gaýduwsyzlyga alyp barýardy, söýgi oduny ýakýardy. Kubada bolanymyzyň soňky ýyly biz kommunistik düzgüniň berk gözegçilik edýän ýurduna ahyry rugsatnama aldyk. Ol ýere barmak örän kyndy. Baranyňda-da kimdir biri bilen aragatnaşyk saklamak juda agyrdy. Biziň ruhdan düşmegimiz üçin bize bütin üstünligimize ynanýan şatlykly dünýägaraýyş gerek boldy. Men, elbetde, kiçijik Albaniýa barada gürrüň edýärin. Biziň toparymyz bu ýurda barmaga mümkinçilik alanda, men Sibiriň uzak ýerlerindedim. Fransuz syýahatçylyk agentligi ilkinji gezek häzirki zaman taryhynda Albaniýa iki hepdelik syýahaty gurnady. Rolf bilen Markus bu syýahata gollandiýaly mugallymlar hökmünde goşuldylar. Olar özleri bilen Injili alyp gitmediler, sebäbi mundan birnäçe ýyl ozal alban Injiliniň çap edilmändigini umuman biz bildik. Ondan başga-da, Injili çap eder ýaly, alban dili hem ýokdy. Bir ýarym million adamly kiçijik ýurtda iň bolmanda doly suratda üç dürli şiwe gepleşigi bardy, şkiptar, ger we tosk. Ýurtda rim katolik ybadathanalarynda bar bolan ýeke-täk Injil latyn dilindedi, prawoslawlaryňky bolsa grekçedi. Ýurtda ýaşaýanlaryň galylary musulmanlardy. Amerikan Injil jemgyýeti şkiptar dilinde Injiliň olarda bardygyny bize habar berdi. Ol 1924-nji ýylda terjime edilipdir we olaryň kitaphanalarynda ýerleşýärdi. Başga nusgalarynyň saklanyp galmandygyna meňzeýärdi. Rewolýusiýadan soň alban dilini döretmegiň synanyşygy boldy. Emma bu meýilnamalara täze Injiliň çap edilmegi gerekdigine biz umyt edip bilmeýärdik. Rolf bilen Markus hemme üç alban dialektiniň mukaddes kitaplaryndan bölekleri özleri bilen alyp gidipdiler. Gümrükçiler olaryň çemodanlaryny açmansoňlar, olar üçin aýratyn şowuna bolandygynyň jogabyny tapdylar. Albaniýada her hili neşir edilen makalalary getirmegi gadagan edýän berk kanun bardy. Ondan hem başga olaryň mazmuny hiç bir ähmiýete eýe däldi. Sebäbi bularyň hemmesi wagyz hasaplanýardy. Markus bilen Rolf serhetde olaryň edebiýatlary konfiskasiýa ediler diýip ynanýardylar. Şoňa görä öz ýükleri bilen Tirananyň myhmanhanasynda ýerleşensoňlar, olar özlerini ruhubelent duýdular. Emma olar oňat zabun terbiýe berlen we kanuna boýun bolan albanlara kembaha garadylar. Olar iki hepdäniň dowamynda Mukaddes Kitabyň böleklerini saklaýan birnäçe kitaplary paýlamaga synanyşdylar. Emma albanlaryň hemmesi özlerini birmeňzeş alyp barýardylar. Olar ellerini arkasyna atýardylar. Olar kitapçaly almaga beýlede dursun, hatda olara ýanaşmaýardylaram. Hatda katolik ýepiskopyna Rolf Ýahýanyň hoş habaryny berjek bolup synanyşanda, ol hamala göwnüne deglen ýaly öwrülip gitdi. Ahyrsoňy umytsyzlanyp, olar işeňňir şäheriň merkezi köçeleriniň penjire tekjesiniň birinde ýolagçylar mümkin ýuwaş-ýuwaşdan olary dagydarlar diýen niýet bilen kitapçalaryň üýşmegini goýdular. Olaryň gorkusyna ertesi gün paýtagtdan 90 kilometr aralykda poliseýleriň ikisi olaryň yzlaryndan ýetdi. Bu wagt topar naharlanýardy. Poliseýler olaryň haýsynyň köçede kitaplary goýandygyny boýun almagyny talap etdiler. Gep bu ýerde yz çaljylaryň ezberliginde, düşbüliginde däldi. Biziň oglanlarymyz özleriniň polisiýanyň nazaryna düşendiklerine şobada göz ýetirdiler. Olar bu ýerde ýeke-täk daşary ýurt toparydy. Galan jahankeşdelerde boljak ýaramazlygyň öňüni almak üçin Markus we Rolf eden etmişlerini boýun aldylar we özleriniň syýasy işlerini bes etjekdiklerine söz berdiler. Olaryň köçede goýan kitaplarynyň ýekejesini-de bir adam hem almandyr. Şeýlelikde, Albaniýadaky edebiýat bilen işleriň geljegini göz öňünde tutanyňda, olaryň syýahatynyň netijesi iňňän aňkaňy aşyryjy ýaly bolup görünjekdi. Bu saparyň beýleki tarapy. Wezipeleri barada aýdanynda bolsa, olaryň ikisi-de gülkünç ýagdaýda, gülkünç duýgular bilen dolanyp geldiler. Biziň gezelenç wagtymyzda sataşanlarymyzyň içinde albanlar iň kalby päk, iň mährem adam boldular. Olar şeýle-de öz baştutanlary Enwer hoja şeýle mähir-muhabbet bilen garaýardylar. Sebäbi Enwer hoja halkyň eşreti üçin zähmet çekýärdi we oňa halk ynanýardy. Bu kiçijik ýurt başga ýurtlar üçin gadym wagtlardan bäri söweş, döwüş meýdany bolupdy. Bu meýdana kä türkler, kä italýanlar hojaýynçylyk edýärdiler. Indi bolsa, ähtimal taryhda ilkinji gezek döwlete Albaniýanyň halkynyň bähbidini goraýan hökümet ýolbaşçylyk edýärdi. Ýöne eger-de ýerli millet hytaýça gürläýeninde-de, Rolf we Markus adamlar bilen gowy aragatnaşygy ýola goýmak üçin özlerini şeýle başagaý halda duýmazdylar. Markus biraz italýan dilinde gürläp bilýärdi we bu dile düşünýän albanlar bilen gürleşerin öýdýärdi. Ýöne ýagdaý iňňän amatly ýaly görnende-de, gürleşmeklik asla mümkin däl ýaly boldy. Bu ýurtda hiç kim hiç zady bilmeýärdi, hiç kim hiç zada düşünmeýärdi. Markus çola dälizde fabrik işçisine sataşyp, Gadyrdan, sen bu ýerde köp wagt bäri işleýärmiň diýip ýüzlenýär. Ol bolsa düşünmeýän halda egnini gysyp, Pylan zat diýmek kyn, jenap diýýär. Günüň dowamynda näçe sagat işleýärsiň? Aý, her hili bolýar, ýagdaýa görä-de. Fabrikde näçe adam işleýär? Ol öňküden-de gaty ýyrşardy-da, ýene-de, Kim bilýär, ony kim sanapdyr diýip, eginlerini gysýar. Şondan soň Markusda we Rolfda bu ýerde bilesigeliji soranjaň daşary ýurtlulara jogap bermeli däl diýen dilleşik bar diýen pikir döreýär. Diňe ýekeje gezek birnäçe ruhanylar bilen söhbetdeş bolnanda bu päsgelçilikden sowlup geçmek başartdy. Ýöne şonda bolan gürrüňdeşlik seresaply sorag-jogaba öwrüldi. Möhümräkdir hasap edilen soraglara olar dymmak bilen oňdular. Bir ýaş katolik ruhany, olaryň düşünişine görä, olary görenlerinde çynlary bilen begenipdirler. Olaryň Günbataryň durmuşy barada tüýs ýürekden eşidesleri gelipdir we öz ýagdaýlary barada gürrüň beresleri gelipdir. Maonyň diýdimzor syýasaty daşary ýurtlar bilen ähli aragatnaşyklary kesmäge mejbur edýänçä, onuň ýygnagy Rim katoliki ybadathana bolupdyr. Indi olar özlerini Milli katoliki ybadathana diýip atlandyrýardylar. Markus olardan, Hökümet işgärleriniň size bolan garaýşy nähili? Hökümet size garaşsyzlyk berýärmi diýip sorady. Hökümet resmi taýdan dini işlere gatyşmaýar. Diýmek sizde wyždan azatlygy bar-da? Kanun boýunça bar. Siz münbere çykyp islän zadyňyzy aýdyp bilýärmisiňiz onda? Men hawa diýmelidirin. Şony-da şoňa meňzeş. Garasaý uzaga çeken surnukdyryjy gümürtik gürrüňdeşlikde hiç bir zat aýdylmadam, şol bir wagtyň özünde ähli zat barada aýdyldam. Olar bu ýaş ruhanydan iňňän haýran galdyryjy täzelik eşidýärdiler we oňa kynlyk bilen ynanýardylar. Grek prawoslaw ybadathanasynyň birinde täze alban diline geçirilen Injil bar. Markus bilen Rolf özlerini derrew şol ybadathana eltmeklerini haýyş edýärler. Prawoslaw ruhanysy olary örän mylakatly garşylaýar. Hawa, onda-da Injiliň büs-bütin täze terjimesi bar eken. Ol ybadathananyň esasy ýerinde duran eken. Näme olar görmekçi bolýarlarmy? Hawa, elbetde. Ruhany olary gadym ötük bilen ýanaşyk hüjrä alyp gidýär. Olar ybadathana münberiniň üstünde ýatan, gymmatly daş däneleri bilen bezelen äpet kitaby uzakdan görýärler. Birdenem ybadathana münberine dört mertebe galanda, ruhany oslagsyz ýagdaýda saklandy we Rolf oňa büdräp gitdi. Sähel pursat olaryň dördüsi-de sessiz-üýnsüz ýokarlarynda lowurdap görünýän genji-käne garap durdular. Haçan-da ruhany yza öwrülip gaýtmakçy bolanda, Rolf, Aý, meniň golaýyma barasym gelýär, oňa seretmek bolýarmy? Maňa gatlaryny açyp sahypalaryny görmek bolarmy? diýip, howlukmaç samyrdady. Ýolbelet onuň aýdanlaryny terjime eden halatynda, Elheder etmekden ýaňa ruhanynyň gözleri petredi. Golaýyna barjak? Diňe ygtyýarly dini hyzmatkäre. Ýene diňe dört mertebe Keramatly kitaba golaýlamak bolýar. Rolf, Onda täze terjimäniň nämä geregi bar? Ruhanylar grekçe okap bilýärler. Bu Injiliň nämä geregi bar diýip, mejalsyz hümmürdedi. O nähili nämä gerek? Dabaralar wagtynda göterip çykmak üçin gerek. Adamlaryň oňa tagzym etmekleri, sežde etmekleri üçin gerek. Injil dagy nämä gerek bolsun? Hudaýyň özüniň Albaniýanyň beýik halkynyň täze dilinde gepläp başlanyny bilenlerinde ynanýanlaryň göwünleriniň nähili teselli tapjakdygyndan siziň habaryňyz barmy? Şeýlelikde, Rolf bilen Markus Injile uzakdan syn edip dolanyp geldiler. Olar üçin bu halkyň kalby syrlylygyna galdy. Şol wagtyň özünde biziň Ýewropanyň beýleki ýerlerindäki işlerimiz güýjeýärdi. Biz her aý öňki geçen aýdan köp seýrana giderdik. Elbetde, gidim-gelimiň sany artdygyça, ygtybarsyzlygyň sanawyna düşmek howpy-da şonça artýardy. Biz şol bir adamlary şol bir ýere iki gezek yzly-yzyna ugratmazlyga çalyşýardyk. Eger-de birinji gezek gidenleriň ikisi-de erkek adam bolan bolsa, indiki gezek birini erkek, birini bolsa zenan maşgala ugratjak bolýardyk. Şeýlelikde, 1966-njy ýylda Russiýa Rolf bilen Elena gitdi. Bu ýurda jahankeşdeleriň gelmeginiň artmagy bilen, ygtyýarsyz harytlaryň getirilmegi-de artdy. Şonuň üçin-de gümrükçileriň sany üç esse köpeldi. Gazetler ýygy-ýygydan kanuny bozup, tutulanlar, jerimeler we türme tussaglygyna salnanlar baradaky habarlary çap edýärdiler. Bu gezek Rolf bilen Elena Opel maşynynda Injiliň köp mukdaryny alyp gitdiler. Olaryň ugramazynyň öň ýanynda Korri ikimiz olar bilen uzakly gije dileg etdik. Men, Ýatda saklaň, ele düşenleriň hemmesi diňe paýhaslaryna bil baglanlardyr. Belki-de olaryň bir ýaramaz pirim-pikirleri bolandyr. Ýigrenç, göriplik we husytlyk iňňän agyr beladyr. Sizi söýgi-mylakat saklaýandyr. Siz özüňize we öz mekirligiňize buýsanmaga derek, özüňiziň başarnyksyzlygyňyzy, gowşaklygyňyzy boýun alarsyňyz-da, ol babatda Hudaýyň Ýaradanyň ýardamyna bil baglaýarsyňyz diýdim. Rolf soň biziň howp baradaky gümanymyzyň dogry çykandygyny gürrüň berdi. Serhede baranlarynda olary howpsuzlyk gullugynyň bir däl-de, alty ofiseri barlapdyr. Rolf olaryň pikirlerini garjaşdyrmagyny diläp, Hudaýa dileg et diýip, Elena ýüzlenýär we biz serhetden doly geçýänçäk, dileg etmegini kesäýme diýip tabşyrýar. Olar nobata durýarlar. Salam diýip, Rolf olara gadyrly ýüzlenýär. Ol maşyndan çykýar-da, maşynyň öňünden aýlanyp, Elenanyň gapysyny açyp bermäge barýar. Ofiserleriň biriniň elinde bir kagyz bardy. Rolf bilen Elena bolsa Gündogar Ýewropa ýurtlarynda özleriniň toý, bal aýlaryny nähili täsin geçirendikleri barada özara mesaýy gürrüň edişip otyrdylar. Elinde kagyz saklap duran ofiser, Nähilem bolsa bu ýere gelşiňiz birinji gezeg-ä däl eken, diýýär-de, ol elindäki kagyzyň ýüzünden Rolf ikimiziň soňky gezek Russiýa gelenimizde bolan şäherlerimiziň adyny birin-birin okaýar. Bu ýagdaý Rolfy uly alada goýdy. Bu barlag hiç haçan gutarmajaga döndi. Ofiserleriň ikisi maşynymyzyň içini gözden geçirýärdi. Galan üçüsi bolsa maşynyň daşyndadylar. Olar motory, maşynyň tigiriniň galpaklaryny barlaýardylar. Olar aýnalary açyp ýapdylar. Maşynyň böwürlerine kakyşdyrýardylar. Olaryň pikirini garjaşdyr. Barlagyň bütin dowamynda ofiserleriň biriniň barlaga gatnaşman, bar ünsi Rolf bilen Eleniň ýüzlerine jiňkerilip seretmek bolýar. Bu iňňän inçelik bilen edilýän psihologik barlag täridi. Ofiser ol garaýşy bilen köp zada, ýalanmy, çyn gülkümi, ýasama gürrüňdeşlikmi, maňlaýlara örýän der düwmelerimi, garasaý köp zady äşgär edip bilýär. Gümrükçileriň biri arabanyň içinden eplengi duran çadyry çykarjak bolanda, Rolf oňa, Men kömek edeýin diýip ýüzlendi. Ol ýük goýulýany özi açdy. Ätiýaç tigirleri çykardy. Howa süzgüjiniň gapagyny aýyrdy. Bu wagtyň tutuş dowamynda Elena Hudaýa dileg edýärdi. Barlagçylar barlagy ahyry bes etdiler. Sebäbi barlara hiç zat ýokdy. Eli kagyzly adam Rolfuň ýanyna geldi-de. Siz Russiýada birnäçe hepde mundan öňem bolup gidipsiňiz-ä? Näme üçin bu ýere beýle ýygy-ýygydan gelýärsiňiz diýip ýüzlendi. Rolf çadyry dolap durşuna maşynyň üstüne egildi-de, Näme diýseňiz-le, dostum ikimiz gelenimizde, siziň ýurduňyzy şeýle haladyk. Şonuň üçin siziň ýurduňyzy aýalyma-da görkezeýin diýdim. Meniň ýygy gelmegimiň ýene-de bir sebäbi bar. Biz rus halkyny gowy görýäris. Aşa gowy görýäris, diýdi. Ofiser Rolfuň içini biljek bolýan ýaly, oňa seretdi. Emma maşyndan hiç zat tapmadylar. Şonuň üçin ol Rolfa resminamalary gaýtaryp berdi-de, keýpsizlik bilen geçelgäni açmaga yşarat etdi. Rolf we Elena bu bolan zatlara ynanmajak boldular. Serhetden daşlaşyp, olar hem agladylar, hem güldüler. Çünki olaryň maşynynda ýüzlerçe Injiliň başy bozulman galypdy. Gümrükçiler olaryň pyçak arka bäri ýanyny agtaryp, dörüpdiler. Ýöne kitaplar şeýle bir gizlengidi welin, onuň ýaly işi hiç kim başarmaz diýdirýärdi. Munuň beýlekilerden tapawudy nämededi? Rolf we Elena ol tapawudy bilýärdiler. Biziň toparymyza goşulandan bir ýyl geçensoň, Markus-da öýlendi. Şeýlelikde, biziň sanymyz ýedä ýetdi. Korri bilen men, Rolf we Elena, Markus we Paula hem-de sallah Hans. Soňra biziň işimize Klas we Edward aýallary bilen goşuldylar. Klas we Edward Gollandiýanyň günortasynda mekdep mugallymlarydy. Klas fransuz dilinden, Edward bolsa hasapdan sapak berýärdiler. Günleriň birinde biziň çykyşymyzdan soň, olar aýallary bilen biziň öýümize geldiler. Olaryň köp soragy bardy. Olar biz bilen işlejekdiklerini aýtmadylar. Olar kalplarynda ikirjiňlenme galdyrmazlyga Hudaýa pursat berip, öz isleglerini gizlilikde sakladylar. Meniň bu dört adama gözüm düşen badyna, olaryň biz bilen işlejekdiklerini aňdym. Her niçik-de bolsa men olara, Mekdepdäki işiňizi taşlaň-da, aýlyksyz-güllüksiz, köp howpdan hem uzak saparlardan ybarat bolan biziň işimize girişiň diýip biljek däldim. Men bu duşuşygy Hudaýyň Özüniň miýesser edenligine janym bilen ynanýardym. Şonuň üçin-de öz umyt-islegimi Korriden başga hiç kime aýtmadym. Netijede bizem, olaram şol bir zat barada Hudaýa dileg etdiler. Ýöne birek-birege zor salynmazy ýaly, öz ýürek arzuwyny-da birek-birege aýtmadylar. Hudaýyň jogaby özi-de oslagsyz ýagdaýda birnäçe aýdan soň gelip gowuşdy. Günleriň birinde Klas we Edward hat alýarlar. Mekdep direktory eger-de olar fransuz dili we hasap derslerinde Injili okatmagy bes etmeseler, eger-de olar agşamlaryna okuwçylary öýlerine dileg etmeklik ýygnanyşygyna ýygnamagy bes etmeseler, şu okuw ýylynyň ýarymynyň ahyrynda olaryň mekdepden gitmeli boljakdyklaryny duýdurypdyr. Ilki Klas bilen Edwardyň keýpine sogan dogralýar. Ene-atalardyr okuwçylaryň arasynda bularyň uly abraýy bardy. Bu habar bize ýetende menem gynandym. Şeýle ýagdaýlarda mesihiler näme etmeli? Men şoňa akyl ýetirjek bolýardym. Bularyň Injilli gürrüňi diňe agşamky üýşmeleňi ýatlamakdan başga zat däldi ahyry. Özi-de ol gürrüň mekdebiň çäginden daşarda geçirilýärdi. Birdenem men oňa düşündim. Men, Korri, Korri, haýran galdyryjy täzelik bar diýip, ony çagyrdym. Korri aşhanadan ylgap geldi. Näme habar? Klas bilen Edwardy işden çykarýarlar. Korri ilki men oýun edýändir öýtdi. Soňra-da onuň oýun däldigine düşündi. Elbetde, bu Klas bilen Edwardyň biz bilen bile işlemegi üçin Hudaýyň salgy beren ýoly dälmi? Edil şol hepdäniň özünde biz mekdebe gitdik we olaryň ikisine-de biziň toparymyzyň agzasy bolmaklary üçin köp wagt bäri Hudaýa dileg edendigimizi gürrüň berdik. Klas we Edward birek-birege seredişdiler-de gülüşdiler. Soňra olar geçen şu aýlaryň içinde bize birleşmek üçin mekdepden gitmelimi ýa ýok? Hudaý özüň salgy ber diýip, dileg edendiklerini gürrüň berdiler. Bu habar meniň üçin iň gowy täzelik boldy. Edward, Meniň diňe bir zady sorasym gelýär diýdi. Ýeri näme, Ed? Dünýäde meniň iň eý görýän işim hat-petekleri seljermeklik we işleri gurnamaklyga gatnaşmaklyk. Diýdi-de, soňra misli meni ynandyrjak bolýan ýaly, sözüniň üstüni ýetirdi. Men gaty jogapkär we işini kemsiz berjaý edýän adam. Men bu işi örän gowy görýän. Nähili pikir edýäňiz, maňa edarada işlemek bolarmyka? Men Koriniň ýüzüne seretdim. Ol zordan gülmän saklanýardy. Şeýle bir hatlaryň köp toplanan pursady bolupdy welin, hut hat toplumlarynyň içinde birnäçe hepdeläp kofe käsämiz ýitip gidipdi. Biziň doga-dileglerimizsiz Hudaýyň özi muňa jogap tapdy. Men, Aý näme, Edward, biz seniň bu soragyňy-da çözüp bileris öýdýän diýdim. Toparymyzyň on ikinji agzasy üýtgeşik ýigit. Ol misli köp adamdan toplanyp ýasalan ýalydy. Haçanda biz Ýewropadan we Amerikadan bolan dürli adamlar bilen söhbetdeş bolan wagtymyzda, bizden hemişe, Siz bilen ýekeje gezek bir sapara gidip bolarmyka diýip soraýarlar. Biz şonuň ýaly haýyşlar üçin-de dileg edýärdik. Biz belki hakykatdan-da öz toparymyza wagtlaýyn işgärleri goşaýmalydyrys diýip oýlandyk. Günleriň birinde synag üçin biz, Hawa bolýar diýdik. Hem şeýle hyzmatdaşlygyň iňňän peýdaly boljakdygyny äşgär etdik. Şeýle iş usulynyň biziň ençeme ýyllaryň dowamynda kämil bolan işimizi başga birine gysga wagtda öwretmäge mümkinçilik berýärdi. Ol adamyň toparymyzdaky bize işeňňir kömeginiň gerekliginiň gutaran güni, ol biziň işimiziň rowaçlygynyň dilegçisine öwrülýärdi. Ýöne şeýle hyzmatdaşlygyň iň bähbitli hem iň garaşylmadyk tarapy, biziňki ýaly iş toparlarynyň beýleki ýurtlarda-da döräp hem işläp başlamagy boldy. Biz öz toparymyzy ýetjek derejesine ýetdi hasaplaýarys. Biz gurama öwrüldik. Biz aýry-aýry adamlaryň, biri-birini iňňän ýakyndan tanaýan, birek-birek barada tüýs ýüreginden alada edýän, birek-birege sarpa goýýan, agzybir adamlaryň işeňňir hereketde bolan birleşmesi. Şonuň üçin-de olara düzgünnamanyň ýa-da görkezme bermäniň geregi ýok. Biziň toparymyzyň az sanly bolanlygy üçin, toparyň islendik agzasy her gün öz ýoldaşlary üçin, hemmeler üçin bir ýa-da her biri üçin aýratynlykda olaryň şahsy zerurlygynyň berjaý bolmagyny dileg edip bilýärdi. Her bir adam öz öňünde goýan anyk borç-wezipesini berjaý edip, Beýik Hudaýyň rehimdarlygynyň golaýlamagynyň hatyrasyna zähmet çekmäge çagyryşyň ýaňlanýan halatynda näme üçin şeýle toparlaryň ýigrimisiniň, ellisiniň, ýüzlerçesiniň döreýän ýerine kömek etmeli däl? Wagtlaýyn gatnaşyjylaryň işiniň ähmiýeti-de şondady. Şeýle adam tanyşlyk saparyna gelip gidenden soň, şeýle işiň mümkindigine we zerurdygyna çyny bilen ynanyp öýüne barýar. Şotlandiýada Duaýt Moudi tarapyndan esaslandyrylan Injil institutynyň bir talyby, Men gaýdyp gelenimden soň, iki aýlap hiç zat barada gürläp bilmedim. Şu gulluk barada ýene üç talyp gyzyklanma bildirdi we biz indi öňdäki tomusda Ýugoslawiýa gitmäge hyýal edýäris diýip, gürrüň berdi. Wagyzçylary taýýarlamaklyk biziň işimiziň möhüm tarapy boldy. Emma wagtlaýyn gatnaşyjy hökmünde adamlary alanymyzda, biz olardan iki şerti berjaý etmegi talap edýäris. Biziň talabymyz şulardan ybarat, Olaryň her biri Hudaýa ýüregi bilen berilmeli we Mukaddes Ruhuň merhemeti bilen işlemegi öwrenmeli. Biz kommunistler bilen iş salyşylan wagtynda adama ýaramaz göz bilen garamazlygyň zerurdygyny nygtaýarys. Eger-de adam haýsydyr bir hökümeti halamaýan bolsa, eger-de ol kommunizmiň nogsanlyklary barada köp gürleýän bolsa, onda bu esger öňde duran söweşler üçin ýaramaz ýaraglanan diýip, oňa şübhelenip başlaýarys. Şeýlelikde, iş dowam edýär. Ol iş dowam edýär. Ol iş hemişe özgerip üýtgeýär we hemişe-de täzeligine galýar. Bu gün Injili Ýugoslawiýa aç-açan eltip bolýar. Biz ony indi gadagan haryt hökmünde ol ýere eltmeýäris. Sebäbi ol ýerde Injil dükany açyldy we üstünlikli işleýär. Onuň üstesine-de, biz geçen ýyl satyn almaga pullary bolmadyk ýygnaklar üçin Injil satyn alyp ber diýip, Jamile 1000 dollar berdik. Meniň indi Jamili on ýyl bäri tanaýandygyma ynanar ýaly däl. Bolgariýada Ybraýym edil öňküleri ýaly öz äpet ýaranlaryny gözleýär. Ýöne onuň öz sapany üçin täze göjekleri, jübi injilleri bar. Oňa biz olary ýüzläp-ýüzläp eltip berýäris. Biz indiki iki ýylyň dowamynda özümiziň barýan ähli ýurtlarymyzyň halklarynyň dilinde, şol sanda alban dilinde-de jübi injillerini neşir etmek isleýäris. Haçanda biz şeýle Injilleri alanymyzda, Hudaýyň Özüniň saýlap beren adamlaryna gowşuryp biljek ýol serişdelerimizi Onuň görkezjekdigine ynanýarys. Indi biz Gündogar Germaniýada hiç hili päsgelçiliksiz diýen ýaly köpçülikleýin injilçilik ýygnaklaryny geçirip bilýäris. Bir gezek men şeýle ýygnakda 4000 adamyň öňünde çykyş etdim. Olaryň iki müňüsi maslahatlar zalynda otyrdylar. Ýene iki müňüsi geçelgelerde, dälizde dik durup diňleýärdiler. Daşarda radio arkaly diňleýärler-de kändi. Klas we Edward öz aýallary bilen biziň toparymyza goşulanlaryndan soň, indi biz her ýurda azyndan bir gezek sapara gidip biljek. Bu baharda men ýene Kubada boldum. Hudaý kömek etse 1967-nji ýylyň ahyryna çenli men ýene iki ýurda, Demirgazyk Koreýa we Demirgazyk Wýetnama baryp gaýtmaga ýetişerin. Elbetde biz käbir ýurtlara has ýygy-ýygydan gidip-gelip bileris. Eger kimdir biri bir ýerde eglenäýse, oňa derek başga biri tapylar. Biz perdäniň aňyrsyndaky çopanlaryň nämä mätäçlik çekýänini bilýäris we olaryň gerek zadyny Hudaýyň kömegi bilen eltip berýäris. Gürrüň awtomobil barada barýar. Çopan üçin maşyn ýyllar boýy ýygnagy görmeýän obadyr şäherlere ýetmäge ýardam etjek goşa ganata barabardyr. Galjaň çopan mesihi jemagatlaryny birek-birege birleşmäge kömek edip biler. Şeýle maşynyň ilkinjisi Gündogar Germaniýadaky Wilgelm bilen Mara eltip berildi. Men gürrüňdeşligiň birinde üznüksiz üsgülewügiň ejirini çekýän Wilgelmiň mopedde müňlerçe mil ýoly geçmeli bolýandygyny agzanymda, gollandlaryň ençemesi ep-esli pul bermek kararyna geldiler. Olar, Andi, biz saňa anyk maksat üçin pul berýäris. Biz Wilgelme maşyn gerek hasap edýäris. Baş üstüne, maşyny satyn al-da, biziň adymyzdan oňa ber diýdiler. Günleriň birinde Wilgelmiň Sakson daglarynyň etegindäki öýüniň gapysynda maşyny saklap, oňa täzeje maşynyň açaryny gowşurdym welin, ol gözlerine-de ynanmady. Mar indi Wilgelmiň üsgülewügi büs-bütin aýryldy diýen ýaly diýip, hat ýazýar. Wilgelmiň birinji maşyny indi köneldi we gollandly dostlary oňa ikinji maşyny sowgat etdiler. Ol hem wagyzçy boldy we gündogar german toparlary bilen şol maşynda Polşa we Çehoslowakiýa gidip, ol ýerde ýygnaklary geçirýär. Perdäniň aňyrsyndaky bir ýurduň mesihileriniň başga bir ýurtdaky öz doganlaryna kömek etmekleri meniň üçin iňňän şatlykly habar. Şeýle gulluk Şek-şübhesiz, Hudaýyň halan hyzmatydyr. Onuň köp ýurtlara pytran ýygnak galyndylary birleşip, biri-birini gollamak üçin gorky-ürkini taşlap güýç toplaýar. Şeýle wagyzçylaryň daşary ýurtlara gitmek üçin pullary bolmaýar, ýöne biz olara kömek edip bileris. Olar üçin kommunistik birleşikleriň ýurtlarynda eýläk-beýläk gatnamak erkinligini gazanmak, ýygnaklary geçirmeklik we hat alyşmaklyk erkinligini almak bize garanda has ýeňil. Biziň işleşen bir çehosowak ýygnagymyz öz wagyzçylaryny Braziliýa we Koreýa ugradypdyrlar we olar ol ýerde Günbataryň wagyzçylary bilen bilelikde gulluk edýärler. Biz özgerip duran dünýäde ýaşaýarys. Ýöne özgerişlikleriň ählisi gowulyga dolup durmaýar. Bir ýerlerden çäklendirilmeler aýrylýar. Başga bir ýerde ol çäklendirme güýçlenýär. Edil bir wagtda diýen ýaly, Belgradda Injil dükany açylan bolsa, şol bir wagtda Wengriýada mesihileri yzarlamagyň täze tolkunlary başlady. Hytaýda soňky ençeme aýyň dowamynda Gyzyl goşun esgeriniň göwnüni şatlandyryp, Injiliň we senalar ýygyndysynyň müňläp-müňläp sanysy ýakyldy. Belki-de, bu hytaý hökümetiniň mesihiçilige ýigrençli garaýyş döwrüniň tamamlanýandygynyň we Hudaýa ynanýanlaryň täze yzarlanmasynyň başlanmasynyň alamatydyr. Ýöne Hudaý ýeňlişi ykrar etmeýär. Adamlar oňa garşy durup, hüjüm edip, garşylyk görkezip bilerler. Ýöne söweşiň netijesi barada welin şübhelenip oturasy iş ýokdur. Ýöne biz her bir gün ähli işleriň, hatda ýaman işleriň hem Onuň adyny göterýänleriň bähbidine bolýandygynyň subutnamalarynyň şaýatlary bolýarys. Rumyniýada bize köp ýyllaryň dowamynda Injil satyn almaga we beýleki zerurlyklary tapmaga kömek eden bir rim katolik ruhanysy bar. Onuň Wena soňky saparlarynyň birinden dolanyp gelýän wagty. Maşynyndan gümrükçiler onuň ogrynça getirýän Injilini tapýarlar. Ruhanynyň gorkudan zähresi ýarylýar. Ol galyp günä bilen öň türmede oturyp çykypdy. Indi weli gümürtiksiz günä iş edipdi we onuň üçin berk temmi aljagyny bilýärdi. Edil şol wagt Rumyniýada bir Injiliň bahasy bir aý iş hakyna barabardy. Ol bolsa 200-e golaý Injili alyp gelýärdi. Ýöne edil şol pursat serhet çägine başga bir maşyn gelip durýar. Ol maşyndan bir täjir çykýar. Ol ýerli gümrükçiler bilen gowy tanyş eken. Ol ruhanynyň maşynyndan düşürilip duran ummasyz mukdardaky injilleri görüp, olaryň ýanynda sakga saklanýar-da, Injilmi? diýip soraýar we Näme diýseňiz-de, bu injilleri maňa sataýyň. Olary siz ondan aldyňyz ahyry. Dogry dälmi? diýip, gümrükçilere ýüzlenýär. Hawa, elden alyndy, ýöne biz olary satyp bilmeýäris. Täjir gözüni gypdy. Hatda näme? Ol egilip ofiseriň gulagyna berjek puluny pyşyrdap aýtdy. Gümrükçiniň gözleri petredi. Dogrudan-da olara şonça berilýärmi? Ondanam köp. Men olardan birneme görerinem. Ofiserler sähel wagtlyk pikire çümdüler. Sabyr ediň, maslahatlaşaly. Olar özara pyşyrdaşdylar-da, ýene täjiriň ýanyna geldiler. Olar bu bähbidi elden gidermek islemedik bolarly. Öz ýerlerini tutup durmadylar. Täjir puly nagt sanap berdi-de, injilleri öz maşynyna ýükläp, Rumyniýa tarap ýola düşdi. Jaýyň içinde oňaýsyz ümsümlik aralaşdy. Ruhany, Siz näme, henizem meni Injili getirenligim üçin günäläp durmysyňyz diýip sorady. Ofiser oňa çiňerildi-de, Injili? O nähili Injil? Siz nirede Injil görýäňiz? Siz haýal etmäň-de derweze açyk durka, ýoluňyz bilen boluň diýdi. Injiller elbetde gara bazara tarap gönükdi. Ýöne her niçik-de bolsa, Hudaýa ynanýanlar satyn almak üçin eýdip-beýdip pul taparlar-da. Ýöne biziň döwrümiziň ähli baýdaklarynyň içinde biziň üçin iň ruhlandyryjysy kommunistik ýurtlardaky barha möwç urýan erkinlik ugrundaky hereketdir. Her ýyl ol ýurtlara Günbatardan müňlerçe adamlar barýarlar. Hem olardan ençeme ýüzsi öz mesihi doganlaryny görmegiň, tapmagyň arzuwy bilen gelýärler. Indi hatda hiç haçan wagyzçy bolmak küýünde-de bolmadyklar biziň işimize öň asla mümkin bolmadyk kömegi berýärler. Injili ogrynça getirip äkitmeklik howply iş. Ýöne gümrükçileriň köpüsi jahankeşdäniň öz hususy goşlarynyň arasynda ýerli dildäki ýekeje Injili göräýseler-de, ony Injil jemgyýetlerinden satyn almak bolýar. Hiç zat diýmezler. Hytaý bilen Albaniýa stoluň üstünde ýa-da dükanda galdyrylan Injile ýürek bilen ýapyşaýjak adamyň tapyljagynyň gümanadygy bolan ýalňyz ýurtlardyr. Müňlerçe jahankeşdeler, müňlerçe Hudaýyň wekilleri diňe bir muzeýlerdir fabriklere barman, olar şeýle-de mesihileriň duşuşyp, Hudaýa tagzym edýän, sežde edýän ýerlerini tapýarlar. Ol myhmanlardan kimdir biri bolsa, ol üýşmeleňde ýerinden turaga-da, Biz size gollandiýaly, angliýaly, amerikaly doganlaryňyzdan salam getirdik diýen mähriban sözleri aýdar. Bu zatlar näme bilen gutarar? diýip, men Korriden soradym. Bu söýgi akymy nirede saklanyp biler? Ol gülümsiredi-de, Bilmedim. Biz öňde özümize nämäniň garaşýanyny bilemzok. Ýadyňdamy? Biz ýoluň bizi nirä alyp barjagyny bilemzok, ýöne, diýip jogap berdi. Geliň, ol ýol bilen bile gadam uralyň. Bile iki bolup, bile ähli on ikimiz, ähli müňlerçeler bile gideliň. Bu ýoluň bizi nirelere eltjegini hiç kim bilenok. Ýöne biz indiki jahankeşdeligiň ähli geçenlerden has tolgundyryjy boljakdygyny welin bilýäris. Bu günki gün Andreý doganyň işi ösmegini we giňelmegini dowam edýär. Hem ol ynamyň entek oňa eýerijilere gymmat düşýän sebitlerine-de baryp ýeter. Ol bolsa Hytaý, Latyn Amerikasy we Yslam dünýäsidir.